Essalamualeýkum. Gowumysyňyz? Ekrany birazjyk ýagtyltmasam. Essalamu aleýkum. Äý ýöne Türkmenistanda tanalýan ýyldyz bolmagam gowy zat däl-laý watandaşlar. Birazajyk tanalsaň, hemme zadyňam hasap berip ýaşamaly eken. Şu ýolda menem birazajyk indi tanalýan ekenim da welin. Hemme zadym hasap soralýar. Şonuň üçin indi şu wagt şu zatdyr o, ýalňyş düşünäýmäň. Nur tabletka içýän eken diýip ejeň montaž edip çykaraýmaň. E, ýöne gara şu tabletka meselesi Türkmenistanda gaty möwç alypdyr o watandaşlar. Tabletka satýana däl, ulanýana çäre görülýän ýurt. Tabletkanyň apteklerde bar şo tabletka. Barýaň, puluny berýäň, alýaň. Polisiýa tutulýaň, reşotka girýäň. Göreňize getiriň watandaşlar, nähili ýurtda ýaşaýas. Aptekda satylyp dur-ow, aptek-ow, ol lisenziýasyny iptal atmit etmeli-ow. Eger o zat Türkmenistanyň narkotik serişdesi diýip hasaplanýan maddasyna salnan bolsa, ony atana däl-de, satana çäre görmelisi esasy, apteklere. Bular eýlede-beýlede aptekde derman ulanýanlary tutup, kösäp, Baý, polisiýa organ işgärleri size iş tapyllaýa. Baý, size Pully çeşme tapylýaraý postoýanno ýa pandemiýa maska diýip bir zat tapylýa ýa tabletka diýip tapylýa olim bir zat tapylýaraý a awurlar eklenç edere bir zat tapylýaraý size tabletkany atan yzarlanýa satan yzarlananok ýa Satýanam ýene şu Atajan gazak, Gurban Gurbangulyň aýal dogany, şoň apteklary, Gugaňky, ýok ýene görüňki, şulaňky. O apteklere hiç zat bolanok, ýöne şo tabletkany aptekde durka mesele ýok, aptekden alyp gelýäň, tutulýaň, reşotka gidýäň. Özem gaty köp oglanlarymyz, ýaşlarymyz gynansagam şol aptegiň, şol apteklerde satylýan psihotropnyý dermanlaryň mübtelasy bolupdyrlar. Gynansagam. Ýaşlar, gaýrat ediň-ow, ulanmaň-ow. Kelläňizi, aklyňyzy üýtgedýän bolsa, daşda duruň şo zatlardan. Häzirlikçe hökümedimiz ýok. Häzirlikçe ýurtda kontrol ýok. Ýurt eýesini ýitirdi. Ýurduň eýesem ýok. Kim näme edip ýöreni belli däl. Ýa ýagdaýda ýaşap ýörüs bilýäs. Ýöne gaýrat ediň öz saglygyňyzy goraň. Psihotropny dermanmy? Ulanmaň-ow. Ulanmaň. Ynha şu taýda Gollandiýada gezip ýörüs şu taýlarda hemme zat bar. Özümiz hiç zadam edemzok şondan. Gezip görsäň ha şu gün hepdäň bäşinji güni. Git köçeler doly şu gün barlaram açyk Friday night diýip bir nemeleri bar bulaň. Hepdäň bäşinji güni esasanam altynjy gün agşam bäşinji gün agşam kafeler barlar do utra işleýär. Barana git gezeýin diýseň men otyryn ha siziň garşyňyzda watandaşlar. Şoň üçin gaýrat ediň watandaşlar, ýurduň içindäkiler. Aý-ow, başga keýpem ýok diýip etmäň. Gaýrat ediň, tabletkalara degmäň, tabletkalar ulanmaň. Bilýäs, satana degenoklar, ulanana degýärler, ýöne. E, bu arada täzelik aýdaýyn size. Biziň näçe gün bäri halka tanadyp gelýän gahrymanymyz bar. Kim gahrymanymyz barada gürrüň edýär? Şu taýyp goýaýyn suratynam. Arka plan. Arka planda däl-de suratda. Surat goýaýyn häzir. Biziň tanymgalymyz bar-a, biziň watandaşlar şu kim şoň ady? Adyny aýdyň hany şonuň? Şamuhammet Şamuhammet Muhammedow. Şol daşary ýurda gitjek bolanda goýbermändirler watandaşlar. Daşary ýurda gitjek bolanda goýbermändirler watandaşlar. Ine şu bar-a watandaşlar. Şammy daşary ýurda gitjek bolupdyr. Türkemi ýa Dubaýamy. Aeroportdan aýlanaý yzyňa diýipdirler. Hojaguly Muhammedowyň ogly bolanyň saňa neme däl diýipdir. Şammy puluň geçmedimi aeroportda, Şammy jan? Hü? Şammy jan, puluň geçmedi-ä aeroportda. Bir müň ýarym, 2000 dollary TikTokda sowgat edeniň, ýüz müňläp, 200 müňläp magazinlerde söwda edeniň, Ispaniýalarda, Italiýalarda, Angliýalarda. Dogry-da walla, beýlekiler otyrmy, senem otur, näme how. Beýlekilere bolanok dämi, senem çykma. Ynha. Bolmalysam şeýle, aslynda muny swobodada-da gezdirmeli däl-ow aslyna seretseň. Bu türmede oturmaly adamlar. Bu türmede oturmaly. Şammyşka. Şammyşka. Daşary ýurda çykjak bolupdyr, goýbermändirler. Şammyjan. Pikir edýänsiň, düýnki aýdan zatlarym gutardy, indi başga zatlar ýokdur diýip, a? Aýdaýynmy ýene bir giden zatlary? Hü? Hä? Kakaň bi Hojagulyň Hajy bilen näme dawasy boldy? Hajy bilen-ä oňuşmandyrlar bular, Hajymyrat bilen. Hü? Hajymyrat bilen näme dawasy boldy? Hü? O zatlaňam bilýäs. Siz pikir edýänsiňiz, düýnki aýdan zatlarymyz ýöne galdy, boldy, wsýo. Ýa Taňrygulyň tirýegi nirden alýanyny aýdalymy? Kimden alýanyny aýdalymy? Eý, bulara baram Distwitelno adalatyň ýokdugy-da, adalat bar bolsa şu zatlar boljakmy o ýurtda? Adalat bar bolsa. Adalatyň ýokdugy. Şamyşka. Sypatyň başyň ýesini aýyraýyn-da sen şu taýdan-ow. Tak. Ýa Osman bar jigiňiz agaň Osmanyň Elnur plazasy bar. Eý bularyň haýsyny görseň men diýen biznesmen bolaýypdyrlar-ow. Men diýen pullary, biznesleri haýsyny görseň. Şu zatlar watandaşlar näme üçin aýdylýar bilýäňizmi? Şu zatlar bir adamyny çele oturtmak üçin aýdylanok. Şu zatlar ýurtda bolýan zatlary biliň, geljekde-de hasap soralyň, soraň. Biz bolsagam, bolmasagam şu zatlaryň hasabyny soraň diýip aýdylýar. Indi bu zatlar bizden çykandan soň siziň kelläňizde dursun watandaşlar şu zatlar. Şu aýdylan zatlar kelläňizde, ýadyňyzda dursun. Geljekde hasap soramak üçin. O hökümetdäkiler adalatly bolarmy, bolmazmy ony biljek däl. Meniň derdim siziň sizleriň bilmegiň gerek. Sizleriň gözüňizi açmagyňyz gerek. Şonuň üçin olar olar barada hiç hili nemäm ýok. Gel talyp barmyň sen? Nur oňat ýazýaňyz işleriňizde üstünlikler minnetdar. Bizä işsiz gezip ýörüs, bularam keýp edip ýörler diýýär. Ýa-wa, dogry aýdýaň. Salam aleýkumr. Aleýkim salam, gowmy ýalar, oňatmy? Hawa, Allaha Jan şükür. sagmy talyp? Sen näle Nur aga, janyň sagmy, nädýäň? Ýagşy, ýagşy, Hudaýa şükür. Salam aleýkum, hormatly adamlar. Inşallah hemmäňiz gowusyňyz diýip umyt edýärin. Eşitdiňmi şoly Şamyň goýberilmedigini zadyny dogrudyr diýip çaklaýas watandaşlar ýagny biz gönümel. Aeroportdan näme edemzok welin, dogry diýip çaklaýas. Bilemok. Dogrymy dogry däl. Hawa. Gel türkmen ogly, salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Waleýkim salam. Armaň. Bar boluň, bar boluň agam. Oňatmy daýaw meň? Ýagşy, ýagşy, Hudaýa şükür. Gowumy, jan sagmy? Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Maşallah siziň ýaýynlaryňyzy görüp menem köp böyle käp bilen haýranlyk bilen görýän ýokardaky Talyp agamyzam sizem. Allah razy bolsun. Aýnen. Yani Allah razy bolsun sizden. Owganystan türkmenimi dost? Hawa men Owganystan türkmen agam. Owganystan niresinden? Jöwüzjandanmy? Ýok men mazardan bolýan. Mazar şerifden. Hawa hawa. Salam aýt Owganystandaky owgan türkmenlerine. Aleýkum salam aleýkum. Menem ýok. Jöwüzjanda. Jöwüzjanda meni hemme kişi tanaýandyr. Ba, ýo ýo sen gary garýa köp türkmen oglanlar seň wideolaryňy görýäs. Men özüm hem şahsen görýän wideolaryňy. Ýani köp begenýän ýani. Sag bol Allah razy bolsun. Aýnen. Adalat bolsa türkmen ogly senem begenersiň a şeýlemi? Walla agam bak men siziň ýaýynlaryňyzy men soňuşda adalet bolsa Türkmenistanda men soňuşda ata watanym ana watanym men şu bilen özüm Germaniýada ýaşaýan ama hani Türkmenistan mesela men öwret muallimlerime aýtsam hani men ana watanym Seň diýýär ana diliň näme diýýär? Türkmen diýýän. Meň ata watanym, ana watanym Türkmenistan diýýän. Amma mugallymlar aýtýar ki, Türkmenistan diýýär, diktator diýýär. Türkmenistanyň prezidentini biz sevmiyoruz diýýär. Bak mugallymlar, mugallymlar. Ýani diýýär diktator bir ülke diýýär. Ol diýýär Russiýanyň diýýär el altynda, el ham himaýasynda diýýär. Biz bilen diýýär ne Germaniýa bilen diýýär, ne Awrupa ülkesi Gollandiýa bilen diýýär. Hiç ilişkiler gowy däl diýýär. Diş politikasy diýýär syfyr diýýär. O ýüzden Türkmenistanyň tabi diş politikasy bolsun, iç politikasy bolsun tamamen ýani ýalňyş. Hä bärdäki belki ýalňyş düşünibilerler ýa bu Owganystan türkmenidir ama men türkmen. Sonuçta men ana watanym ösmesi üçin men elimden gelýänini menem etmäne hazir her türli. Men şu bilen mesela Türkiýeden özüme ýer aldym. Eger ki men ana watanym diýdigim Türkmenistan eger ki diktator bolmasa Turizmi her zady açsa men ýatyrymmy Türkiýeden etjekgädä men 50 müň dolarlykmy aljak eý 60 müň dolar men öz ana watanyma Türkmenistandan jaý aljak Türkmenistany ösdürjek biraz hani eger ki hiç bolmasada 30-40 müň dolaram bolsa meň ülkäme haýyr getirjek yani az bir pulam bolsa ama biz bary bilemzok men mesela wiza talap etdim Frankfurt konsoloslugyna gitsem diýä sen niýe wiza alybilmeýäň diýä. Afgan türkmeni çünki biz bilemok bizi terrorist olarak mı görýär başga zat olarak mı görýär yani böyle bir diktet neme var yani iktidar var şu bilen ama inşallah millet eger ki sizin gibi güçlü olsa sizinki gibi bütün Türkmenler ayağa kalksa yani bu iktidarı her türlü nemedi bilýäs yani biz önleyebilýäs her türlü sesimiz ama şu bilen ki görýän bütün Türkmenler bak bu yerde de var Biz diýe iltija berjek Germaniýada diýe ama gorkýas biz diýe. Biz diýe konsoloslugymyz bar Frankfurtda diýe. Eger ki biz diýe iltija beräýsek bize konsoloslugymyza şikaýat etýär diýe Türkmenistana barsak biz diýe bizi türmä tykýar diýe. Ýani öler ýaly gorkýarlar. Bu gorky Ýok, gitme gitmejik iltija sürece Ýok. Türkmenistan böyle dewam eder. Adyňyz näme agam siziň adyňyz? Meň adym Türkmen. Türkmen. Bu iltija etdiň-ä bir ýurtda, iltija edeňden soň sen eýýäm Türkmenistanyňa, öz ýurduňa gitmegem ýalňyş. Ýagny, sen näme üçin iltija edýäň? Şo ýurda barsam, meni türmä basarlar diýip edýäň. Ýagny, iltija eden bolsalar, gorkmasyn ýagny, näme Belki, belki Türkmenistanyň belki nemesini begenmeýebilir, politikasyny begenmeýebilir. Belki ol meselä muhalefetdir. Muhalefet bolubiler. Ben meselä talybanlara muhalefet men. Afganistandaky talybanlara ben hä şeriaty getirmäne çalyşýa eýwalla ama bazy politikalaryna muhalefetim men. Biz şeriaty da isleýäs öz ülkämiz bolsa hemme zady kanunyny isleýäs ama biz talybanyň bazy politikalaryny biz islämzok. Şahsen men islämok eleşdirýän talybany nirde görsem ýani eleşdirýän çünki gyzyň okamasy ýasak bir türli özgürlikler ýok demokrasi ýok. Seçim ýok. Türkmenistanda şu bilen seçim barmy? Sandyk goýandyr hä, sen Gurbangula bermeseň, sen Serdara bermeseň türmä girýärsiň diýip aýdylýarmydyr? Aýdylýardyr. O ýüzden millet de gorkujyna, ýani oýny nemesini Gurbangula direkt zyňýandyr, Serdara zyňýandyr. Eger ki bu millet de mesela men. Hani men özüm Türkmenistanly däl. Türkmenistan wela eger Türkmenistan watandaşy bolsam, daha-da men Türkmenistanyň gelişmesi üçin men elimden gelýänini ederdim. Ýani böyle bir diktatörler üçin her türlü mücadele ederdim. Maşallah. Türk diktatorlara garşy hemme halkam göreşmeli, dogry aýdýaň. Aynen. Ben diktatörlük istemok yani. Dikta bak şu bilen Germaniýada mesela bazı politikalar ýalňyş gitýär. Şu bilen Olaf Scholz bardyr. Ee, adam sähel e, Ukrayna politikasyna ýalňyş yapıyor, İsrail politikasına ýalňyş yapıyor bolun var ya artık özüni suçlu hissetýär. Men niye şu zady ýalňyş etdim diye täzeden 2025-de seçime girjek men diye. Bak daha seçime näçe ýyl bar ama diye men Şu ýalňyşy etdim diýe, belki milletimiň diýe kellesinde diýe soň yşaraty bolubilendir diýe. Men diýe 2025-iň pylany aýynda diýe seçime girjek diýe. Bak seçime girip otyr, sandyk getirjek. Artyk millet Israil politikasyny, Ukraina politikasyny ýalňyş görýä, oňa görä ony seçer ýa başgasyny seçer. Ýani ony ýani bolmalysam şeýle ýani Hä, halk bolmalysam halkyň şo. pikiri dört ýyl öň başgady, dört ýyl soň başga bolup biler ýani şony şony göz öňüne tutup Agam men anlatjagym köp zatlar barda. Hani atadan ogula geçýär hemme zat. Hawa men anlatjagym gaty köp zatlar barda. Hani bärde men hani Marydan tut Lebabyna kadar bütün arkadaşlar men İstanbulda da birlikde ýaşadym. Bazı insanlar öyle bir kösenýär ki yani öyle bir hele neme korona döneminde men İstanbulda tüm. Adam üç däne çagajygy bar, da elinde çagajygy bar, men niýe gidibilemok Türkmenistana diýip her gün aglaýardy. Biziň ülkämiz şuň ýaly, men gidibilemok, iki ýyl boldy gidibilemok, pasaportymam uzadybilemok, sykyntydaýym diýip anlatýardylar. O ýüzden ýani Allah ýardymjylar bolsun ama eger ki böyle türkmen halkam sesini çykarman gorkup gezse şu pillän Gurbanguly bardyr ol saçy agardy indi Serdary geldi. Serdaryndan soň Serdaryň ogly geler Ondan soň böyle dewam eder. Böyle dewam eder Türkmenistanam hiç bir türlü ösmez yani. Hawa. Bizem şoň üçin göreşýäsda. Ýani adalat gelsin. Gaty gowy etýäňiz agam. Men gerçekten var ya siziň gibileň saýlary köpelsin, saýlary artsyn. Bu diktatöri demokrasi gelmesi lazym Türkmenistanyň içine. Demokrasi gelip Türkmenistan has ösmesi lazym. Şu bilen Türkmenistan dünýäde Men her ýerde bakýan Türkmenistan dünýäde beşde bir ülke, zengin ülke. Biz Dubaýdan zengin bolmaly. Men şu bilen Germaniýada okajakka, men eger ki Türkmenistan neme uniwersitetler açyp böyle neme etse men Türkmenistana baryp okamaly. Türkmenistana baryp türkmen öz edebiýadymy okamaly, türkmen öz kulturym bilen şo taýda okamaly, uniwersitetler açylmaly büyük büyük ama Biz ony edibilemzok. Näme etýä? 18 ýaşar ýaşamaz meňe jaň etýän arkadaşlar bar Marydanam. Men diýýä nädip çykybilerin ýurt dyşyna diýýä. Nädip Porşa gelibilerin? Nädip men Germaniýa gelibilerin? Biz diýýä işlemäne geljek. Ýaw, dünýäde beşde zengin bir ülkesisiň, ama gençler 17 ýaşyndan 16 ýaşyndan çykma peşinde ýurt daşyna. Çünki näme üçin? Türkmenistanda eger ki bak bütün gyzlar Russiýa gitýär, türkde okamana gitýär, öwretmen bolýarlar, nä Türkmenistana barýar, näçe alýar? 100 dolar, 150 dolar, eň fazlasy 200 dolar. Dogry dälmi agam? Manady siz özüňiz gowy bilýäňiz. Amma muny sen biraz da hani enflasyonyňy biraz düşürjeksiň, biraz näme etjeksiň. Bu zatlar kyssasyna däl. Amma hani men Bakýan Aşgabat maşallah hani görüp begenýän. Görüp gaty begenýän ak şäher bolupdyr. Böyle güzel. Ama buny adalet ada ol nemeler ýaşabildi. Kimler ýaşabilýär sanatçylar. Sanatçylar diňleýän geçen gün Türkmenistanda ýaýyn etýär oturyp gürrüň edişýärler. Zylyha Karajewa bilemok adyny bermek islämok köp nemeçiler Arkadagymyzdan Allah razy bolsun diýýär bize jaý berdi diýýär. Bize Iki iki gatly jaý berdi, ak jaý berdi diýýär. Ýagny olar öz hyzmaty bilen, öz puly bilen gazanyp, aýdym aýdyp, başga zat edip al aljagyna Arkadag al otur, sen ýeter ki aýdym aýdaňda Arkadagly Serdarym diýip aýtsaň bolýar diýip oňa rişwet berýär. Bul ýalňyş, bul adaletsizlik. Gidip-de ana geçen gün wideo ýaýynlapsyň Aşgabatda suwlar köçeler akyp dur, altyapysy ýok, internet altyapysy syfyr. Bütin arkadaşlarla gürleşen ýa men Internetim çekerok, Wi-Fi-im çekerok, ýa men WhatsApp ullanybilemok. Bu zatlary oňarmaly. Gidip-de sanatçylara sen täze-täze ak jaýlardan berjeňňe, sen gidip-de altyapylaryny oňarjaksyň. Internetiň altyapysy dünýäň iň köti altyapysy internet Türkmenistanda şu bilen. Araşdyryp görüň. Kuzeý Korede bilen böyle diktatörlügem ýok, böyle zatlygam ýok. Bul bir ýalňyş. Men hany şahsen owgan türkmeni köp yrkçylyk görýän. Bazı türkmenlerden ýa sen sus otur, sen afgan türkmenisiň, sen gürlemek nemäň ýok. Ama men sonuçta dilim türkmen. Men öz. ana watanym üçin her türli men elimden gelen hyzmat etmek üçin ýani gürlemek isleýän meňem hakym bar soňuşda türkmen ýani. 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 Ýa biram bara oba ýerlerimizde biziň oba ýerlerimizde ne kanalizasiýa bar, ne suw bar, ne normalny gaz barýa, köp ýerlerde gaz köçäň bäri gapdalyna barsa aňary gapdalyna ýetenok. Ýani altyapy diýilýän zat şul watandaşlar ýoluň aşagyndaky Ýoldan öňürti edilmeli zatlar bar, kanalizasiýa, suw turbalar, tok geçirmeli, kabel zat nemelerini, internet, fiberoptik kabeller, tok, şu zatlary ýer astyndan geçirmeli-ä. Ondan soň asfalt etmeli. Biziňkiler bir ýerlerini asfalt edýärler, üstünden bir aý geçmäkä-de agdaryp-düňderip täzeden kanalizasiýa çekip, turba çekip ýören haýsy, suw turbany çalşyp ýören haýsy. Oho, Nur aga. näme üçin asfaltladylar, muny näme üçin ýene gazýaňyz diýýän. Görýäňmi? Nur aga. Bir zat aýdaýyn-da şu taýda. Üns beren bolsaňyz, aralarda mätäçlere zatlara bolnoýlar çykýardylar efire Türkmenistanyň içinde zar etýärdiler. Şu wagt üns beren bolsaň şolar ýokdur. Hassalar. Hawa, nämeler nämeler bilen baglanyşykly aýdaýyn. Bular bar-a indi hassalara zatlara basynç edip ugradylar. Menden indi bularyň nomerlerini soraýarlar. Indi kömek etjek diýip. Menem berýän-dä indi araçy-da men bir. Sebäp bolujy boljak bolup nomerlerini berýän ýagşy niýet bilen bular öýlerine barýarlar. Polisiýaň işgärleri gorkuzyp zat edip bulary bolnoýlaryň üstüne şeýtýärler agam. Bä. Näme näme edeli agam näme edeli bular agam bular bilen nädip göreşmeli biz bular bolnoýlary sylanoklar garrylary sylanoklar çagalary sylanoklar Diňe namartlyk etýärler şeýdip. Men o gowy niýet bilen berýän. Aý çykýa herkim eý brat näme edeýin menem bir belki kömek eder hakykatdanam diýip Alla eý Alladan gorkusam ýoga bularyň ow agam Alladan gorkusy guldan utanmasy ýoga bularyň şo zatlarow näme diýeýin ow agam näme bular bilen nädip göreşmeli ow biz bular ýaly namart duşmanam görmedim a men hiç haçan ömrümde ow. Ýok şimdi Talyp agam Ýeke seň bilen bul bolmaz. Tabi sen ýa Anna agam bolsun sesimizi çykarmana çalyşýas ama bul azlyk etýä. Bize destek berenler bolmasy lazym ki aýaga galkmasy lazym. Şu bilen meselä ýaýyny 200 kişi isleýä izleýä. Bazy kişiler meselä ene meň bir arkadaşym bar Türkmenistandan. Ýa men aýtdym bak men diýdim şular diýdim o kadar diýdim gepleýä diýdim jan etýä siz näme üçin diýdim gorkýaňyz diýdim. Ýa diýýär, ýok biz diýýär, o ýaýynlara girsek diýýär, biz diýýär, Türkmenistana barsak problema gireris. Men aýtdym, bulaň her türli kellesini açjak bolýan. Emma ýok. Ýagny bular diktatorlyga razy. Şol ýagny şulara gulluk bilen şolara Hudaý diýip ýaşaýanlar bar. Buňa Allah diýýärler. Allah birinji Allah diýenoklar. Birinji Allah Serdara diýýärler. Bul ýalňyş. Diktator men mesela özüm twitterim bar. Bak Türkiýede de mesela köp ýaşadym. Men en az 10 ýyl ýaly ýaşadym. Türkiýäň politikasyny direkt men ýazýan. Twitterden ýazýan. Ama biziň ülkämizde öýle ýazy-mazy, twitter zat tamamen kapadypdyrlar. Şu interneti näme üçin işletdireroklar? Şol hany gazeteciler ýaýyn ýapmasyn, diş global neme etmesin, hany bular ýaýyn ýapyp bizi şikaýat etmesinler diýip gazetecileri şöýdüp tutýar bular. Ana geçen gün Anna agam bir däne garry daýzamyz çykarypdyr. Gazeteci daşaryk çykyp bilerok diýýär. Näme üçin? Şul diýýär keselli diýýär. Daşaryk çyksa diýýär. Bak muny düşünenler daşaryk çykar diýýär, daşary ýurda şol diýýär, daşary ýurtda oňat bolup diýýär, saglygyna gowşup şol diýýär ýazylar ýazar diýýär. Daşary ülkelere diýýär, Türkmenistanyň içinde şuny ýaly diktatorlyk bar diýip diýýär, byl diýýär gowy bolup ýa daşary ýurt oňat bolup diýýär, ses çykarar diýýär. O ýüzden gorkup şony içerde diýýär ölsün diýýär. Hany buny düşünenler belki düşünýändir, ama düşünmek islemeýänler bolsa näme eder, gulluk edip ýaşar soň. Soňa köle bolup ýaşarlar. Hawa, gynansagam olar ýalak dogry şol, şony çykarmadylar, henizem şu wagt şo ýagdaýda şol. Gynansagam şo ýagdaýda şo daýzamyz Ýa men özüm şahsen hani elim ýetse Gahryman ýöne inşallah gahryman. ýakynda menem böyle bir ýaýynlar maýynlar edeýin diýen en azyndan öz türkmen halkym üçin. Mesela Afganistanda da 7 milyon türkmen ýaşaýar. 7 milyon. Ýani Türkmenistan 6,5 milyon bolsa Owganystanda 7 milyon bar. Alty ýarym milyon Eýranda bar. Köneki gelen türkmenlerden Türkiýede 6 milyon bar. Bursasyndan tut Konýa, Tokat bütün şäherlerine köneki gelenlerden biziň türkmenlerimiz bar. Türkmenlerimiz dagady. Mesela size bir sorag. 20 milyon türkmen näme üçin daşary ýurda çykmak zorunda galdy wagtynda? Köp kişi aýtýan bolun aýtýar siz diýýär gaçdyňyz diýýär. Ow, hiç kim öz ana watanyny zyňyp gaçyp gaýtmaýar. Din üçin, din üçin gaýtdylar, dini ýaşamak üçin. Dini ýaşamak üçin öz namysyny Sowet birligine, oruslara ýa başgalaryna öz gyz gelnini ezdirmemek üçin. Şo ýüzden gaýtdylar. Köp türkmenler muny bar ýa gaçyp gitdiňiz diýýär. Bul ýalňyş. Gaçyp gitmez. 20 million türkmen bar ýa. Hany bir mejbur bolunmasa, sürgün bolunmasa gaçmaz ýa. Koneşno. Türkmenistanda mesela ana Türkmenistan hany ýa gaty görmäň. Men Türkmenistan watanym men bar ýa şu bilen Owganystanda men Owganystandyr meň watanym. O taýda dogandyr amma men Türkmenistany söýýän. Näme üçin? Meň ana watanym. Türkmenistan ösmesini halýan. Amma bul iktidar bilen geçse hiç. Bak mesela Türkmenistanda şeriat barmy? Zerre kadar 1% şeriat ýok. Bütün hajy hojalary toplap gidip Arabystana mud iberýär. Muny kim iberýär? Şol hany iktidara tarap hojalary iberýär. Men bulary görýän. Haja iberen bolýar, şular diýýär, meni diýýär desteklesinler. Haja ibereýin, zat edeýin, meni diýýär desteklesinler, men arkamda dursun. Meňe Şo taýda-da, şo taýda-da rüşwet bar, şo taýda-da korrupsiýa bar. Rüşwet bar. Şo hajy, şo dini meselelerde bile rüşwet bar, düşünäňdä. Şonda bilen hajylary toparlap meselem neme etýär, bütin nemeler Gygyrýa Gurbanguly onuň kellesini arap otyr dogry dogry ýalňyş bolyn dogry diýýär. Hawa. Hakyky. Äý ýöne gülkünç ýagdaýa geldik gelmesin a ony nesip bolsa bu gysylma gysylyp gysylyp ahyr soň bir ýerden dawleniýe çykmaly bolýada şu wagt gysylyp otyr hemme taraplaýyn halk. Ýa men bar ya nebsim arýa gerçekden nebsim agyryp bar ya men özüm inşallah menem bir ýaýynlar maýynlar edip ýa siziň ýaýynlaryňyzda neme edip bilgilerimi aktarmak isleýän her türlü ýani Pikirleşip zat edip bolyn. Hany elýeter okuw bolýa iş bolýa wagt bolmasa bolmasa menem kä ýaýynlara gatylyp böyle hany öz ifadamy aýtjak ýaly öz fikirdeş fikirleşjek siz bilen. Allah razy bolsun bak adam Mesela bak adam şu bak bilen bak şu Germaniýada. Mysal alyň agam bir munt rugsat berip serediň mysal alyň Owgan türkmeni näçe ýyl öň atalary şol orsuň zulmundan gorkup öz dinlerini ýaşamak üçin Owganystana gaýtsalaram Ne ine Germaniýada ýaşasa-da ýüregi Türkmenistan bilen bil urýar görýäňizmi watandaşlar. Ine siziň köpüňiz bolyn siziň köpüňiz bolyn Türke gelýäňiz Amerika gelýäňiz aý maňa şo ýurt geregem dällaý diýip ne göreşýäňiz ne demokratiklaşmasy üçin ne adalat üçin hiç zat edeňzok maňa şo ýurt geregem däl men aý maşgalamy tohum tijimi çykardym maňa gerek zadam ýok şo ýurduň diýip Şeýdip ýörenlerimizem bar. Ine, owgan türkmenden mysal alyň. Näçe ýyl öň şo ýurtdan gaýtsalaram, ýüregim şo Türkmenistan bilen bile urýar diýýär henizem. Men çünki ana, ana doglan, atalarymyzyň doglan ýurdum men diýýär. Şu ors patyşa bu tarapdan mollalary gyryp gaýdyp başlanda bular bir bölegi Eýrana, bir bölegem Owganystana, esasanam şularyň atalary, dädelerini sorasaň, Sakgally, dindar, namaz, namazhon adamlar, şolaryň köpüsini şo şo zatdan, zulumdan gaçyp gaýdýarlar belli bir derejede. Soň Türkmenistanda birsellem ors patyşa döwründe ol ahyrlarda Kurhany okapdyrlar, gizlenip okapdyrlar. Soraň mamalaňyzdan, babalaňyzdan. Gizlenip, sünneti, sünneti gizlenip edipdirler. Käbir hökümet işgärleri öz çagalaryny sünnetem edibilmändir gorkusyna, meni işden kowarlar diýip. Şo barada ýaňy-ýakynda-da togsanynjy ýyllarda-da komediýa nemeler çekip gördüler. Ullakan oglan sünnet bolýar, zat bolýar, aý şo wagtynda Orsýet döwründe biz sünnet bolubilmedik diýip, şoňa degişli gülküli maksatly düşündirdiler. Hakykat bular, bular hakykat watandaşlar. Agam şol Sowet Soýuz döwründe-de dinimizi nädipdiler gysdylar. Şu wagt Türkmenistanda ýerde beýleki sowetskiý postsowetskiý ýurtlar bar Özbegistan, Gazagystan. Diňe şu wagt Türkmenistan din barada bilýäň gysylyşyk barda bizde gaty erbet. Bizde sebäbi soýuz döwründe serhetler ýapyldy i ylymam gelenokdy durdy şoň içinde. Şu wagtam näme etýäler goýberenoklar kän. Şoň üçin sufizmem şo döwür döredi. Soýuz döwründe. Konkretno alyp gidildi bilýäňmi nähili. Öňe gitdi. Sufistleriň köpüsem bilýäň-ä bular ýallaka hökümede ýallaklap ýörenler. Hawa. Şol Agzyň içine agzyň içini aç tüýkürýär zat etýär suwuň içine tüýkürip zat görersiňlaý wideolary. Türkmenistandan görýäs agam efirleriňizi diýýär. Allah ýalkasyn Türkmenistandan görýän ildeşlerimize-de. Ýo ýo Nesip siziň bolsa bu e, gidiş efirleriňiz maşallah görülýär köp e, arkadaşlarym meňem mesela öz arkadaşlarym bärden görýänler bar ýani. Menem özüm käpilden wagtym boldugyna gyzyklanyp görýän köp ýani neme etýän siz ýaly diýen saýlary artsyn. Ýani size gatylan köp kişi bolsun. Ýani siziň fikirleriňiz bilen neme etmesin fikirleşsinler. E, biz näme etmeli Türkmenistanyň içinde bolup. Köp kişiler Türkmenistanyň içinden bilgi bermeli size mesela bilgileriňizi siz Millete ýaýynlamaly amma köp kişiler aýtýana gorkýa ýani gorkýa ine Germaniýada şu bilen türkmen köp Frankfurt bolgesinde bolsun başga bölgelerde bolsun ine şu bilen mesela ýekeje problem dış politikasy da pasport problemi pasaport mesela duşdugym arkadaş aýtýa meň diýä pasaportym diýä şu plan aýa çekin diýä ondan soň men diýä gitmek zorunda işi bar bärde okuwy da bar hemme zady bar amma pasaporty dolýa Muny bärde konsoloslykda, konsoloslyk bar, Frankfurt şäherinde bar. Ama gitýä welin uzadyp bererok. Sen niýe Türkmenistana gitjeksiň? Pasaporty üçin Türkmenistana gitýä, Türkmenistandan soňam çykybilerok daşary. Çünki dokumenti ýok. Bärde hem okap ýör, çalyşma izin berilipdir. Pasaporty üçin Germaniýadan Türkmenistana barýar, Türkmenistandan soňam çykybilerok. Hani bul bir döwleti meseledir. Pasaport uzatmak, pasaport diýdigiň döwletiň bir öz Ýagny namysydyr. Pasaport mesele. Daşary ülkelere Mende gidilýän global nemesi. Aý Mende şu barada bir material bar. Ýakyn wagtda şoň üstünde işläp otyryn. Türkmenistanyň Aşgabatdaky Türkiýäniň ilçihanasynyň wiza bermegine garamazdan, serediň, wiza, wiza bermegine garamazdan aeroportdan çykmagyna gadagançylyk berip oturan ildeşlerimiz bar. Şular barada men bir material işläp otyryn, ýakyn wagtda siziň garşyňyza subutnamalar bilen çykaryn. Prosto synlap otyryn şu wagt näme edip otyr şular, näme goýup otyr, yzarlap otyryn, indi näme boldy, indi näme diýdiler, o näme boldy, bu näme boldy. Ýakyn wagtda muňam üstünde işläp otyryn. Eý siz bara Türkmenistan, siz Türkiýäň ilçihanasy wiza berenden soňam siz goýbereňzok. E men haýran galýan-ow. E bir adamynyň daşary ýurda çykmazlygy üçin bir-a döwlet syrlaryny bilýän bolmaly, organ işinde işlän bolmaly, ol bul zatlar bar bir-a. Dogrymy? Polisiýada, organda işlän bolsaň bäş ýyl çykyp bileňok ýaly zatlar bar. E ondan daşary kazyýet çäklendirip bilýär-ä. Kazyýetsiz siz nädip ho migrasiýa gullugy bu zatlary watandaşlara Sende pitiçka ba, sende kod ba, sende plan ba, saňa çykmak gadagan edilen. Ýene bir zat diýýärler, näme söz diýýärler-aý şoňa? Deportmy? Ýok, ýene bir zada diýýärler şo, sende şu ba diýýärler, diýmek sen Şengen. Däl. Sende ýene bir zada ba, ýa bir zat ýetenok diýýärlermi? O biri pasportynam-a çalşypdyr-a, o pylan zadyň ýetenok diýse. Aý karoç krest ba pitiçka ba atlaram kän oň. Krest ba pitiçka ba hawa sende näme ba daşary ýurda çykmak bolanok. Eý siz migrasiýa gullugy ow siz ow kazyýet däl ow siz ow. Siz bir adamynyň daşary ýurda çykmak bolan hukugyny siziň siziň sizde onýaly polnomoçiýa ýok migrasiýa gullugy. Siz eger daşary ýurtdan aýdaly üç aýlyk üç aýlyk depor diýip gelen bolsa, sizem şony üç aý saklabilýäňiz how. Çünki ol olam diňe şo ýurda. Çünki şol deport bolan ýurduna barsa şeýle-de girip bilenok. Çünki şo ýurtdan üç aý depordy bar. Siz ony alýaňyzda tutuş daşary ýurda bäş ýyl blok edip taşlaýaňyz. Bäş ýyl-ow! Bäş ýyl, kimsini iki ýyl, kimsini üç ýyl blok edip taşlaýaňyz. Üç aý bolsun, alty aý bolsun. Eý, migrasiýa gullugynyň Essalamu aleýkum. Bilenok, özem sen gara. Tursiýa blogy bar bolsa, şo Tursiýa däl-de, başga ýurda gidip bilmeli-ow şol. Hytaýa bolsun, Dubaýa bolsun. Siz näme üçin saklaýaňyz-ow ony? Eý men wara E hudaý urşasym gelýäraý şu hökümet bilen wara. Köçede wara ýumruk ýumruga urşasym gelýäraý şular bilen. Dogrymy aýdan. Eý hökümet Türkmenistanyň organ işgärleri, migrasiýa esasan sizä birinji siz biram polisiýa işgärleri. Siz bilen köçede urşasym gelýära hudaý bar. Ýumruk ýumruga şeýdip taýak alasym gelýä elime. Bular wara agam garakçy bular bolýan zady bolduranoklar bolmaly zady bolup duran zady pul bilen boldurýar bularlaý garakçy bular legalnyý pirat bularlaý legalizowat edilen pirat agam bular. Öňler bolmaýan zatdan para alýardylar, indi bolmaýan zatlara galmady. Hemme kişi o zatlary etjegem bolanok. Indi bolýan zady gadagan edip pul alyp otyrlar diýýäňmi? Bolýa bolýa dost. Hawa hawa öz özi öz ugruna aslynda bolaýmaly bolup duran zady bular pul alyp boldurýar. Eý bile şu Ukrainadaky o bir ministri Salowmaleýkim. Waleýkimsalam. Gowmy? Ýüzüniň ugruna Aly mugt bar ýeşige gowmy? münüp gitdiler-ä, şon ýalak zatlar göresim gelýär-ow, şu ministrler, migrasiýa gullugyň başlyklary, eden-etdiligini edip ýörenler bar-a, şolar siz tabi siz gowy tanaýaňyzlaý köpüsini. Ýüzüň ugruna gidip barýarka, musor ýeşige salyp, gapagyny ýapyp gidýärler-ä. Şon ýaly zatlar göresim gelýär-ow. Eý, şeýle bir, şeýle bir şulardan ýadadym-da, men ýani men şun ýaly zat çagyryş etsem men erbet adam bolýan bolsam bolaýjag-eý, bolaýjag-eý. Siziň siziň men-ä çagyryş edýän ekenim, a siz näme edýäňiz? Siz praktiçeski adamlary zulum edýäňiz, praktiçeski adamlary özüni asar ýalak edýäňiz hol ýurduň içinde. Özüni asýanam kän oglanýaňyzmy Türkmenistanda? Nury aga. Hum. Üç ýyl mundan ozal, üç ýyl mundan ozal Gurbanguly Berdimuhamedowyň näçe milliard dollary bardy bilýäňmi? Üç ýyl mundan ozal aýdaýyn, 85 milliard dollar. Gurbangulynyň şahsy hasabyndaky pul. Üç ýyl mundan ozal, şu wagt bilemok näçedigini. Üç ýyl öň 85 milliard dollar. O näme onda Katara gidip pul gözläp ýöräý bul o araplara gidip Birleşen Araplar. Nebit, nebit gazyň puluny iýip ýatdy, hemme zatlary iýip ýumuryp ýatyrlar. Agam bular bara doýanoklar bular diňe göre girende bara gum gözlerini doýuraýmasa bular doýanoklar agam. Gaty haramzada tohum ekeneý bara bular. Ba. Näme etmeli watandaşlar bolýa indi şu zatlar düşnükli. Dawaý häzir sagat näçe boldy şu wagt? On 40. Mende 4 sagat 11 40, 12 40, 1 40, 2 40. Gije şu wagt 2 40, 3-e 20 minut bar Türkmenistanda. Watandaşlar 2 40 şu wagt gije. Bile bu adam ýatandyrlar. Bu gün bir gün bar ýörite şuň üçin gije çekip. Nura, selam aleyküm hemmäňize. Selam aleyküm selam. Ildeşler. Şu wagt täze kanun çykardy bilýäňmi Türkiýe? Türkmenistan çykardy. Ha. Indi Türkiýä geljek bolsaň, 3 aýlyk wiza bilen geljek bolsaň, wiza alyp bilýäň. Türkiýede 3 aý içi ýürüp bilýäň, 3 aýdan kän ýürseň deport edilýäň. O çal raboçi wiza e, oturum izin berilenok. Ha, 3 aýdan köpräk geljek bolsaň, Türkmenistandan Türk konsolstwadan kimlik alyp gelýäň. Parahorlyk nähili ýoluny açdylar seret. Dekabr on dördünden güje girýär. E bu gün bäşinji gün watanda näme bar eý näme üýtgeşik bol goýdular. Hiç zat ýok Nury aga. Nazar Çürigiň 65 ýaşy bar haramzadanyň. Onuňam giden puly bar. Nirä ýygnaýarlar şunça puly agam halkymyzy talap ogurlap. Ýollar zatdyr hemme tenderler şolara berýäler o. Halk aýaga 65 dikelmeli. ýaşynda ýaşy bar haramzadanyň o. Nähili bir şular nähili bir ýurduň içinde bir zat ýaly bir gangrena ýalak bir ýurduň içinde siňen bilen aýak çüýretýär aşakdan şu gangrena ýalak. Ýapyşypdyrlar sagyp otyrlar hemme tarapdan. Ýok, o näme Nazar Çüýrügiň 65 ýaş toýuny görkezýärlermi watanda? Eý agam 65 ýaşy bar giden puly bar. Şu hemme obýektleri alyp otyrlar. Hemme işleri elinde. Nähili boldy-ow agam ýurdumyz nähili ne ne hala düşdi ýurdumyz-ow men ýüregim agyrýar. Ýatyp bilmedim-ow şu gün gije. Sen özüň şaýat bolduň-ow. Fäjir wagtyna çenli ýatyp bilmedim men. Alta çenli, ýediň ýaryna çenli ýatyp bilmedim şu gün. Şo zatlary pikirlenýän-ow oturyp eý diýýän. 85 milliard dollar-ow diýýän o gözüňize gelýärmi? Bütin Türkmenistanyň halkynyň problemasy bitýär şo pul bilen-ow. Ýurtda garyp adam galmaýar-ow şo pul bilen-ow. Näme bize şundan beter duşman gerekmi-ow? Allah belaňyzy bersin-ow kim şony gollaýan bolsa. Haramzadalar. Radowa söz berdi. Wise-premýer şu ýylyň ýanwar-noýabr aýlary aralygynda milli Ijiň haram bolsun o size bara konçitalar. Haram iýiň, haram bolsun. Gözüňizden 5 burnuňyzdan million girsin. halk bolsa Halkyň adama hakyny iýip 17 ýören dollar. haramzadalar. 5 million halk bolsa adama 17 müň dollardan düşýän ekende. 85 million. Türmedäkiler diýä Daşoguzyň türmäň içinde aýallar LGBT ösüpdir. Göýberiň o aýallaka türmedäki aýallary göýberiň haramzadalar. Zülüm edip otyrsyňyz. Derman bereňzok türmedäki ýylanyň içinde türmedäki aýallara. Haramzadalar. Zaklýuçýonlara seredeňizok. Hiç kime seredeňizok. Allah belaňyzy bersin-ow siziň-ow. Siziň sistemaňyzam Allah belasyny bersin. Seret, Talyp, Berdimuhamediň kakasy hem ženskiý koloniýada gardiýan bolup işleýärdi. Nadziratel. Düşündiň? Eý, türmedäki adamlar iki esse jogapkärçilik çekýär eý ýurt dolaşyjylar üçin. Iki esse ho. Olar döwlete sygynyp türmä girdiler. Ýagny döwletiň göze e, jezasyny çekýändirler, ýöne hökümet şolara jogapkärlik çekýär. Iki esse jogapkärlik çekýär o şolar üçin. Allanyň öňünde egerde bir adam üçin bir sany jogap berýän bolsaňyz olar üçin iki sapar. Eý şolar dermanam bereňzok diýä. Uslowiýalar erbet. Baýramalyda 2,5 müň adamlyk türmede 9000 adam ýatyr diýär. 9000 adam. Aý aýsy adamçylyk uslowiýamy şol 9000 adam bir türmäň içinde ýatarmy o. Hany siziň haramzadalar ýumuryp ýatan puluňyzy açyň türme guruň onda şeýdip basmaň onda çykaryň amnistiýa ediňde. Näme saklaýaň onça adamy türmede. 60-70 prosendem bigünä ýatyr talyp çolak. Oho eý adamlar ynanyň maňa. Sessiýa geçirilmedik. Düýn Hiç hili sessiýa geçirenok. Biri bir zatda ýüzüňe durdy, boldy gitdiň ýörediň. Bir adam bilen gürleşdim düýn, üç sapar türmä girip çykdym diýä. Ynan diýä Talypjan diýä. Haramzadalar diýä, gruzit etdiler meni diýä. Etmedik işlerini boýnuma goýdular diýýä. Men diýýä, liçno diýýä, 20 sany mendiň diýýä, maňlaýymda ýazdym diýýä, aklymda diýýä şolar. Mümkinçilik bolsa ezjek şolar diýýä. Görýäňizmi adamlar, adamlarda nähili kin bar, organ işgärlerine zatyna garşy. Siz bilýäňizmi bu kin günde gitdigiçe köpelip barýar. Gözüňize gelýärmi? Siz bilen adalatsyz bir şekilde birini türmä basýarlar we sen şony bütin ömrüňde ýatdan çykaraňok. Adam-da pahyr sebäbi saňa zulm edeni nädip çykar ýatdan çykarjak. Şolar ýalak bize kän adam bar. Türkmenistanda bigünä oturan adamlar bar. 20 25 ýyllap oturan adamlar bar. Gurbanguly haramzadasy amnistiýa-da berdirmenok şolara zadam edenok aýallar LGBT aýagy döwülip bir aýal maşgala diýýär aýagy döwülipdir türmäniň içinde aglaýa gygyrýa diýýär şony daşyna çykaranoklar diýýär Jaň etdirmeseň daşyndan diýýä. Haramzadalar. Allah belaňyzy bersin siziň ow. Ejeňiz bajyňyz şol hala düşsün ow haramzadalar. Kim şoňa sebäp etýän bolsa. Gurbangulyň welosipedi. Nolýa don. Ýegenlerem görüp ugradylar ýegenler. Hoş geldiň ýegenler. Gurban kulistler. Hmm. Bigaýrat-ow siz-ow haramzadalar. Eý bular bara utananoklarama ullakan adamlara özlerem telewideniýä çykan bolşup ine owadan kostum jalbar geýdim owadan galstuk dakdym akja köýnek geýdim sakgalymy syrdym aýdaly Hawa. Parikmaherden çykdym, ýüzüme krem, mrem çalyşdyrdym, owadanja bolup çykdym. Indi men adam boldum, bolýamy haraý şonda? Şonda adam bolduňyz bolýamy şu telewideniýede oturanlar, Türkmenistanyň ýokary wezipeliler, adam bolduňyz bolýamy? Oturyp konferensiýa gurnan bolýaňyz, ony eden bolýaňyz. 9000 adam bar Baýramalyda, 200 adama-da nahar bişýär diýýär. Adam başyna-da günde on bir dollardan býujetden pul gidip otyr. Görýäňizmi hormatly watandaşlar? Daže türmede oturan adamlaryň şol türmedäkiler zyndandaky adamlaryň hakyny iýýärler. Şolar ýaly haramzada şular. Şolar ýaly sistemada ýaşap ýörler o adamlar. O men näme edeýin o şolara baş. Näme etmeli bize başga näme gerek o şu halkymyz şunça kösençlik görüp ýör o. Gözümiz açylmaly o şu zatlary görmeli biz uje birikmeli. Serediň bir zat aýdaýyn. Şul efirler bara size Türkmenistandaky illeşjemiz alternatiwnyý Watan habarlary ýaly zat. Serediň. Şu bolýan zatlary siz şu taýlardan eşidip otyrsyňyz. Ine Watan habarlarynyň YouTube kanalyndan girip göräýiň. 96 adam görüpdir. Ýaňja 40 minut bolupdyr goýlanda. 40 minutda 96 adam görüpdir. Biziň efir açanymyzda entek ýarym sagadam bolanok. Maşşallah 350 adam otyr. Entek muňa girmän Muň kessasy adam daşynda otyr. Görýäňizmi watandaşlar, biz şeýdip alternatiwany döretmeli, Türkmenistanyň içinde adalaty, erkinligi gazanmaly. Şu taýdaky aýdylan zatlaram görülýärem, çärede görülýär. Geliň derdiňizi aýdyň. Geliň. Bize maňa ýazýaňyz-a liçkadan agam şunam aýdaý, agam munam aýdaý. Meň birde ýadyma düşse birde ýadymdan çykýa. Bir giden adam bilen ýazyşýan çünki sany sajagy ýok. Maňa meň özüme iki sany kömekçi gerek siz bilen ýazyşmak üçin. Talyba-da şeýledir men bilýän-ä. Çünki menden Talybyň nomerini soraýan gaýty. Anonimni ýazyp Talyba, Alişere, oglanlara, Abdylla hemmäňize sag bolsun aýdyp ýörenler bar. Olara-da Hawa, menem maňa-da aýtdylar sag bolsun. Hawa. Aýt oglanlara zatlara sag bolsun diýip aýt diýdiler. Menem inşallah Edýän aýdaryn işiňiz hökman. ullakandyr diýdiler. Halkyň öňünde siziň janyňyz bize amanat, siziň janyňyz biziň doga-dilegimizdir diýdi, saglygy diýdi. Şonuň ýaly ýagşy dileglerem alyp otyrys. Görşüňiz ýaly, çelgi bir ýurduň iň ýeke-täk habar beriş çeşmesi Watan habarlary programmasyny görýän ýok. Ýöne ynha biziň görşüňiz ýaly meniňkem men ýarym sagat bolandyr, 20 minut bolandyr-da efir açanyma. 90 adam görüpdir, 96 adam. Ýagny görüň näçe wagtyň dowamynda 1000 adamam görenok şunuň kanallaryny. Serediň. Ýagny Türkmenistanyň içinde Bir zat hiç kim aýtjak. görenok. Hormatly adamlar, men iki aý mundan ozal, ýa iki aý, üç aý boldumy, men çagyryş etdim oppozisionerlere. Dawayte diýdim, şu halk üçin birigeliň diýdim. Her ýerden agyz çykyp ugrady. Eý sen eýle, sen beýle, barysy sögýär biri-birine. Şolar bilen agzybirleşelim eý biz eý. Şoň üçin men Nury aga bilen ýola çykdym. Geregem däl oşoň, birem gerek däl. Baryň öz bokuňyza özüňiz çolaşyň diýdim. Bular bara ynanyň maňa Allaha and içýän bular hiç kimde halk watan zady ýok bular hemmesi wezipe üçin zat edýär. Ynanyň maňa bular diňe öz bähbidini bilýärler. Eger-de öz bähbidini bilmedik bolsadylar, bular prinsibinden geçip birleşmek üçin elinden geleni ederdi. Menem diýdim, aý baryň oýnap geliň size näme mätäçligimiz bar diýdim. Talyp daş etsin olar dagy bara ýokaryk dagy geçmesin kelle bolup oturmasyn owalar. Ynanyň o adamlar men size serediň abida bilýäňmi Allah Tagala şeýle bir rahymly merhemetli de Allah Tagala biziň günälerimizi geçýär. Biz bendeler iň Allah Tagalanyň ýaradan üstün zatda bütin ýaradylan içinde. Allah Tagala biziň günälerimizi bagyşlaýar. Adam pahyr hemme günäni iş etýär. Käwagt käbir adamlara seretýäňde haramzadanyň haramzadasow. Ýöne Allah Tagala ömrüniň soňuny alýar şony islama getirýär adam toba etýär we Allah Tagala şony jennete salýar. Ine näçe sany primer bar durmuşda. Biz oturýas welin, eý bular haramzada näle göterýärkä zat diýip. Ýöne bul adamlar içiniň gara ulumsylygyndan, tekebirliginden şeýle bir içinde ulumsylyk bar. Bir sögüp zat edip bir geçibilenokdyr şo prinsibinden. Meniň üçin lýuboý bir adam bolsun, eger-de şol adam meniň halkym üçin, watanym üçin bähbit bar bolsa men şo adam bilen oturjag-ow. Olar şony edenoklar. Bularmy soň ertir hökümede gelip halk üçin hyzmat etjekler. Gelmesin-ow şolar-ow. Geregem däl. Nury bilen ikimiz çykaýjak şu ýola. Nury bolsa ýetik maňa hiç kimem gerek däl. Prosta aýtýanda. Oturmak ýörgünli bolýarlar arkada görünmeýän. Olar derdi halk däl talyplar. Alişer, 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 Abdylla şulamyz diýýärdi. Ýok men men diýjek bolýanym ýalňyş ady tutulan etme koneçno efire gelenler prosta men size diýýän esasy serediň birem aýtjak zadym bar köp kişi lişni gönümel zat edýän däldirler Adam ulanýarlar, pikir edýärler, biz bilemzok diýip pikir edýärler. Özüni akylly saýýarlar, biz samsyk. Hem bilýäňmi şularyň ýalňyşy bar, bir hormatly adamlar. Bular özüni hemme kimden akylly saýýarlar. Ýöne wallahi billahi Allah Tagala tuzak guranlaryň iň haýyrlysydyr diýýär. Şony ýatdan çykarýarlar. Köp adam bar jahil adamlar özüni bilýäňmi bir akylly saýýar ýöne wallahi egerde Allaha ynanyp ýola çyksaň bar Allah Tagala hiç haçan ýalňyz goýmaýar men düýnem bir sapar Nury aga bilýär men şuta efirde aýtjak gel maňa garşy bir hereket eden adamy Allah Tagala meniň elime getirip berdi wallahi aýtýan men size ýöne men şony merhemet etdim şol adama şonuň edeni bilen men özüme garşylyk görkezmedim Geçirimlik etdim şoňa, Allah hatyrasyna etdim. Ýöne eger-de şonuň eline meniň mümkinçiligim bersedi, ol meni bäş esse erbet ederdi, men şony bilýän. Ýalan aýtýarmy Nury aga? Dogry aýdýaň. Dogry aýdýaň. O wakanam soň neme ederis. Töhmet atdylar maňa, ýöne meniň elime. Bir bir düşü bir düzediş gireýin-de şu biziň ine Nury bolsa ýeter diýen nemesini ýalňyş düşünmäň. Aktiwistler bilen, ýagny Siz bilen watandaşlar bilen toýs biziň bize biz bize ýeteris bize o geldi kärizem gerek gel bize o kim şoň ady Söýünowlaram gerek gel ýok ýene görem olam bulam kanaň oturjak gel topar özçe topar bolup ýörüs bize şular ýaly garaşsyz bloger halkyň içinden çykan sebäbi bizler halk indi şu oturanyň hemmesem halk bak Şularyň içinde birinde-de ne Fransiýanyň, ne Angliýanyň, ne bir ýurduň graždanstwasy ýok. Hijimizde-de ýok. Biz halk çünki. Bize şularymyz ýeter, biz bize ýeteris watandaşlar. Biziň meniň. Meniň slogan sloganym şol biz bize ýeteris. Ýagny halk bilen ertirki gün lýuboý problema nähili her hili problemada bolsa şony çözmek üçin biz ýene biz bize ýeteris. Öz öz özümize ýeteris. Problemany çözmek üçinem biziň doktorlarymyz daşary ýurtlarda bolsa-da, ýaş alymlarymyz daşary ýurtda bolsa-da biz ýene şolarymyz bilen çözeris şu meseleleri. Şu wagt men bilýän-ä saglyk ulgamynda ullakan problema bar, güýçli doktorlarymyz ýok, wraçlarymyz ýok. Güýçli-güýçli alymlarymyz ýok, mekdeplerde mollumlarymyz ýok. Ýöne şulary şu ýurt düzelse, şularyň barynyň yzyna geljegini bilýän men. Häzir gelmez. Ýöne şu ýurt düzelsin, şolaryň bary men ýurduma hyzmat etjek, Watanyma hyzmat etjek diýip geljeklerini bilýän. Isle Amerikada bolsun, isle Ýaponiýada bolsun, isle Ýewropada tapawudy ýok. Aý men şu taýyk men ornaşdym-ow diýip galjagy ýok şolaryň. Watan üçin gelýärler. Ýöne şu wagt, şu wagt edil häzir Bularyň gitmegine men hak berýän. Çünki häzir Türkmenistanda umyt ýok. Häzir edil häzir şular barka adalat ýok, deňlik ýok, erkinlik ýok. Hawa, aýlyk diýseň aýlygyň şuny aljak, çykdajyň şuny ýaly. Aň hiç geljegini zannetmeýän men bara. Hä? Hiç geljegini Nura aga sorag oýlamaýan. berjekdim da. Gelerler, gelerler. Sorag berjekdim. Aýdyň. Bu Islam bilen Süleýman çişip de. Bak şahsen men mesela özüm Türkden ne kadar ýatyrym ýapan bolsam, eger ki şul diktatorlar gitsin, şular gitsin bilýäňmi, diktatorlyk gitsin, bütün ýatyrymlarymy çekip Türkmenistandan jaý alyp şo taýda market zat gurap şo taýda ýaşajak bak. Öz ana watanyma men geri dönjek. Şu taýda ýaşamana barjak. Ine men Germaniýada okaýandyryn, ýaşaýandyryn bärde. Şu taýdan çykyp, ejem daýyny, kakam daýynam alyp şo taýda baryp, şo taýdan jaý alyp, şo taýdan iş zat açyp, Türkmenistanda ýaşamak isleýän. Men özüm Ine Owganystan türkmeni görýäňmi? boldum. Seret sen şu wagt barmyň türkmen ogly ine men saňa şu taýda bir zat subut etjek watandaşlar. Şul illeşimiz birinji sapar gelýär. Edil şu wagt şu diktatura barka bararmyň mysal üçin saňa wiza berseler Barmaýan, edil barmaýan. barmaýaň. Häzir barmaýan. Näme üçin? Näme üçin? Çünki sen bir zada düşünýäň. Türkmenistanyň adalaty barmy how diýýäň. Men pulum Ýok. bilen barýan-da, ertirki gün bir düşünişmezlik bolsa kazyýeti normalny işleýärmi muň diýip şoňa seredýäň birinji. Men arza edemde hakymy alybilýänmi diýip seredýän. Pul diýilýän zat, kapital diýilýän zat bir ýurtda adalat ýok bolsa baranok. Barmaýar. Çünki adalat ýok. Men Aynen diýýär, kimse 50 müň barmaz. dollar, 100 müň dollar men nädip men riska sokaýyn-ow diýýär. Adalat ýok ki o taýda diýýär. Eý, hökümet çinownikleri, adalaty Abi getirmän, 100 dollar olsa da riske sokup maýa goýum bolmaz. Agam getirenok. şimdi Maýa gelenok Türkmenistana daşary ýurtdan. Türkmenistany aýaga galdyrmak üçin Türkmenistandan bilgili insanlar şo taýda hany sen ýaly insanlar neme edip turup isýan çykartmasa biz näçe kişi bilen bil her ne kadar biz bar ya bärden gürlesegem boşuna bolar ta ki Türkmenistandan isýan çykmasy lazym Türkmenistandan biraz ses çykartmaly biz ýani Türkmenistanda şo taýda ullar biraz ses çykarmasa biziň her ne kadar uğraşsagam bolmaz agam. Dogry agam, gaty passiw bolýar birili. Halkda syýasy düşünjeleri bermeli-dä adamlara. Käbirine gürrüň edýäň-ä şular şu ýaly ýagdaý, syýasat eýle-beýle diýýäň welin, aý seň näme işiň goşulma, aý seň näme işiň işiň bilen bol. Halkda biraz syýasy düşünje bolmasa, halkyň bir düşünjesini oýandyrmasaň, iň bärkisine Tiktokda ýönekeý mysal-da bir samsyk wideo goýýaň welin müňlerçe prosmotr, müňlerçe laýk. A gelýäň welin biraz halky aýaga galdyrýan bir aktiwistleriň wideosyny görseň welin o dereje däl. Biraz halkda bir düşünje oýandyrmalymyka diýýän. Onam esasy şo bir esasy ýurtdaky intelligentlere bagly da olaram welin olaram passiw bolsa onsoň näme edip bolýar bärde. Seret dostum. Ama napremýer alalım. Nur abi şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Ee, bu şey, şey vardı ya bu 15 sutke almış ya. Bu dövmüşler ya çocuğu. Yslammy? 15 sutkeye gitmiş. Yslam diýilýän urlan İslam İslam 15 Menem şony sutke. aýtjak bolup durdum. Sury 15 çişik sutkaýa bilen gidipdirmi? Islam Vallahi Kur'an çarpsın 15 sutkeye gitmiş. Haçan? Yarın. Ertirden başlaýarmy 15 sutka? Aynen aynen. O nähili bolýar-aý o? O öýüne gelen olar, saçyny syran olar, uran olar, o näçe sutka bu Süleýman diýýär. çişige diýýän Vallahi bolaýmasyn? Nura sen bak yarından başla böyle takip et sen işlemi ona göre. Men ony öwrenerin, men ony öwrenerin. Men ony öwrenerin, hökman öwrenerin. Meniň ýo, ony men beýdip goýmaýan-a 15 sutka. Ty şto. Süleýmana, Süleýmany basypdyrlar 15 sutka eşitdim ýany. 15 sutkamy näçedigini bilemok. Süleýman Bolýa kim? men seret. Şu wagt diýýäňiz-ä intelligensiýa diýýäňiz, zat diýýäňiz. Dostum, hiç zat ol problema däl. Birinji problema, birinji etmeli zat bilýäňmi? Sen oturýaň-da pikir edýäň. Watanyň üçin näme edip biljek? Gelejegiň üçin. Şony pikirlenmeli. Janyňy orta goýup göreşip biljekmi? Şirin janyňy. Tabii Meselem, ki, tabii başga ki, adamyň, başga Talibancım, adamyň tabii edip ki. bilmeýän zadyny öňe goýjakmy? Şonda sen uje watanyňy, janyňy orta goýsaň watanyň üçin, uje Tabii galany ki her göreşip bolýar. zaman canımız ortadadır. Mikrofonyňyzy Şondan ýapaýyň. başlamaly. Onuň üçinem, serediň, men size bir zat aýdaýyn. Meniň ynanjyma görä şeýle. Ýagny ynanmaýan, ynanmaýan adamlaram bardyr. Seret, men-ä meselem Allah Taala Tagalany ynanýan, baş egýän, dogrumy? We Allah Tagala zülüme garşy, dogry Elhamdülillah. dälmi? Taryha seretsek, zat etsek, zülüm bolupdyr mydama we pygamberler zatlar göreşipdirler zülme garşy. We oturýan pikirlenýän, eger-de Allah Tagala zülme garşy bolsa, biz Türkmenistanda nämeler bolýanyny men size ýetirip otyryn. Allaha şükürler bolsun kimiň näçe puly bar, näme dollarlary bar, adalatsyzlyk bar, halk aç-gar hökümediň ýolbaşçynyň garyndaşlary baýap ýurdy talaýarlar. Menem şu zatlary size aýtýan. Şo zulüm dälmi meselem eger ýurduň içinde bir klan diňe ol özleri iýýärler halk bolsa ajyndan ölüp barýar. Ola zulüm dogry dälmi? Men seret, men oturýan pikirlenýän. Bir munt, Men Garagum sen diýýän. aýdaýyn-da, Garagum başga geljekler bar, başga gürlemejekler aşakda çünki başymdan geçenler gürrüň berjek diýenler bar. Bolýar. Neme Şeýlmi? Garaşaýyň hawa aşakda. Mhm. Eger-de meselem, eger-de Türkmenistanda şolar ýalyk açlyk bar bolsa, kynçylyk bar bolsa, halkymyz kösenýän bar bolsa, näme üçin biz onda zalyma garşy göreşmeli däleý? Hä, biz Alla razylygy üçin edemzokmy? Watan üçin edemzokmy? Bolýa sen Alla ynanmaýan bolsaň, Watanyň üçin edýäň, halkyň üçin edýäň, onda senem bir zada ynanyp çykýaňa. Dawaýçy her bir adam öz ynanýan bir zadyna ynanyp çyksyn şu ýola. Her kim bir zada ynanyp çyksyn. Biziň hemmejäniň ynanjyna-da hormatymyz bar. Hristianyna-da hormat edýäs, ýahudisine-de, ateistine-de. Ýeter ki bir zady üýtgetmäne başaraly. We şony Enşallah. hemmejämiz agzybir bolup çyksak şu ýola, Allanyň kömegi Enşallah. bilen Inşallah üýtgedip bileris oglanlar men size çynym bilen aýtýan ynan ynan ynanyp ýola çyksak edip bolmajak zat ýokdur hiç kimem gerek däl o Dogry bize dogry. bize bize gerek däl Dogry o gowy adamlar motiwasiýa bolýar. gapdalda aňyrdakydan aý siz eýle beýle zat diýip serediň hormatly adamlar biz şu wagt ýolan barýas dogrymy biziňem duşmanymyz açyk belli biziň maksadymyz bar biz maksadymyza ýetýänçäk bizi gapdaldan kesekläp ýörenler bar biz kesekilere üns bermeli däl biz öz ýolumyzy ýöreýäs We şo ýoluny dowam etýär. Gapdaldakylar olar yza galyp gidýär özleri. Ol wagty bilen. Ýöne soň, olar öňe geçen wagty, diýse biz size ýanyňdadyk, zar edik, onda biz ony bileris näme etmelidigini. Onuň bagty bardyr inşallah. Ýöne şu wagty hiç hili yza ýol ýok, diňe öňe gitmeli. Dawaýçy, agitasiýa geçiň, aýdyň, ýuwaş-ýuwaşdan wideolar paýlaşyň, ýutubymyzy görkeziň, zar ediň, bir adamlary priziwat ediň ýany ýanyňdakylary. Şonda biz üstünlige ýetip bileris, a tak kyn bolar ýany. Men size aýdaýyn, oturyp diňe efir açyp zat edip bolmaýar. Ine getiriň bir adam, iki adam görkeziň, gürleşiň, gelip pikirini aýtsyn. Belki razy däldir biz bilen, bizem diňleýäli näme üçin razyçylygy ýok. Talybancım ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, şu an Türkmenistan'da böyle VPN e, uygulama e, şu şekilde bir e, yüze çıktı. Ama ben hiçbir şey anlamıyorum. Ee, ama bizim böyle çıkışlarımızı, sizin çıkışlarınızı, e, Nura çıkışları, senin çıkışlarını e, bu şekilde görüyorlar ama hiçbir netice yok. VPN, Heh. çünkü VPN e, bu VPN şekilde o derece gö- gösteriyor. Söz. Soň men Bizleriň bir men aýdyp başymyzdan bereýin şony geçenler bir söz gürrüň berjekmi berilse agam mena? E, Şony men Dostum aýdyp ben şimdi bir şey bir şey söylüyorum. Lütfen ne de o şekilde bir canlanmıyorlar böyle bir Türkmenistan Ýok, VPN, VPN zaten Türkmenistanda işlemeýär satyn almasaň, bu Türkiýe ýanak däl. Gömük Türkmenistan, baryp ýatan passiw. Ýer ýüzünde baýlyk, milli baýlyk boýunça Türkmenistan dördünji ýerde barýar. Ol VPN, VPN-i goýuň sizler. Men başymdan geçiren gürrüň berjek bolýan. Ene şu taýda öz türkmen halklarymyz bar. Tabii ki. Salowmaleýkim hemmäňize. Aleykümselam. Ee, iyi ýaýynlar. Ee, Men 2015-nji ýylda e, ýurt daşyna okumana çykdym. Mhm. E, Täjigistan döwletine. E, soňra e, 2015, 2016 normal okaýarys. Birinji kursy gutardyk, gitdik. Aý, komendatura diýdi, prokuratura çagyrýar gün-günden. E, näme saglykmyka, näme etdik biz? O taýda bilim alýas. Öz jüýümizden okaýas. Ýa adam öldürdikmi, adam satdykmy, näme etdik bilemizok. Bardyk diýýärler bize, aňary nähili, gyzlarymyz nähili okaýlar, okuwyňyz nähili, aý gowy oňat Hudaýa şükür seretýärler okaýas. Gowymy ýagdaýlaryňyz, ýatýan ýeriňiz nähili, oňat Hudaýa şükür hemme zat normalny. Aý ikinji kursy gutaryp geldik, uje prokurorlar surata düşürip, Bizler bilen giňişlik aragatnaşyk saklarsyňyz, saklamasaňyzda sizleriň diplomlaryňyzy ýöretmeris bärde, kuda-suda, eýleň-beýleň. Ine. Aý näme bolýa diýdik, näme şu taýdan bir sag-amanca sypaly, gideli ýerimize, gaýdyp gelmäli bärik diýip. Aý soň bu öýümizdäki roditellara jaň edip öýe baryp, näme şuň ýaly ogluňyz bizler bilen aragatnaşyk saklanok zat. Aý öýdäkiler ine aýdypdyrlar-da şolara. Aý telefonyny ýitiripdir ýa ogurladypdyr bizlerem habarlaşybilemizok näçe günden bäri. Boldy habarlaşyk zamany bizler bilen göni aragatnaşyga geçsin. Aý indi näme şu taýda Täjigistanda okaýan studentleriň hal ahwalyny gizlin prezident barada näme diýýä. Prezident barada aýdýam. O özi bir Gurbangulynyň diktatoryň özem stomatolog okap gaýdan Täjigistanda. Şonuň öz kursdaşy bizleriň Dekan, deklanat diýilýärdi indi şul Dekanat. e, matematika fizikanyň uly iň bir nämesi dekany. Nura herkes ýazýar Çumo bak diýýär o sutdan agzyny 15 suwuna sutgaya akdyryp ýören basyldy. bir aglap ýören Aýt aýt. Gurbangulynyň özi diktatoryň. Teti ho Gurbangulyň kliçkasy. Aharda şermende diýýär o. Teti teti diýýärdiler Gurbangula. Aý ejesi bar-a şoň ejesi şu gün sen aýalyň ýanyna girip bileňok diýse şoň şo girip bilenok. Täjikde okanok diýýär-ä Gurbanguly. Şon ýalam Piterde Piterde okady ol Leningradda okady Piterde okapdy ýadyma düşýär. Ýok. Täjigistanda-da okan okady bärik gelip gitdi. 2017-nji ýylyň oktýabryndamy sentýabr sen oktýabryndan soň sowukdy. 2017-nji ýylda okady. 2017-nji ýylda geldi bizler ikinji Hä, düşündim, kurs düşündim. döwrümizde. Düşündim, düşündim, düşündim. Aýlanmana gelendir-dä. Aý şoň ýalydyr-da bizler habarymyz ýok. Täjigistanyň Triýe gowy diýýär, şona baran bolaýmasa şo taýyk. Hany Aly Kadyrowam diňläli. Aly Kadyrow aýtjak goýjak zadyňyz barmy? Joker. Soňra indek men gutarmadym doly. Başla. Bizleriň kartlarymyzy ýapdylar. Bizleriň bankomatda çekjek bolýarsa pullarymyzy. Hawa. Berenok. Içinde bar kartda ýöne pul berenok. O nähili içinde görkezýär emma ýerliginde bar ýöne aýlanşyk Türkmenistanyň içinde bolýar. Bizleriň kartlarymyzdaky pullarymyz. Roditellerimiz geçirýär yzyndan. Aý bular bara kanun ýoly bilen adalat ýoly bilen aýryljak gitjek siziň durmuşyňyz gowulaşjak zady ýok men size aýdaýyn. Türkmenistanlylar Siziň Aýna aýna. hakyňyzyň bara düzeljek zady ýok. Şolara bara indi şu ýumrugy görkezmesek dä bolar. Günde men bir zatlar öwrenýän. Şunam Alla beripdir şu şunam. Şunam Alla beripdir. Düşündiňizmi? Şuny Alla tagalla beripdir. Do dünýä inemizde ýumruklyja edip iberipdir. Şunuň bara şu türkmen halky şeýle bir bir ýumruk bolubilse. Menem bir sorag beräýin-dä. Men diýäýinmi, men aýdaýyn belki. Hemme zadyň öňi açylýar şonda. Aýdyber dostum. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Nury Annaýew. Hawa. Agam sen bärik gelip bileňok Türkmenistana. Türkmenistana barjak nesip bolsa. Seret biz bara näme bilen meşgul bolýas? Eee Bir mikrofony ýapaýyň huýula. Bir näleý bir. Adyňam üýtgeşik-ä huýula. Adyňam bir interesny ýaşuly bir özüňe hälem aýtdym ýapaýyň diýip. Bir azajyk bir nemäňiz biläýiň-ow şu efire geleňizde mikrofon ýapmany gürlemeseňiz ýa-da adyňyz normalny bolsun bir şolar ýaly zatlara üns beräýiň. Seret Joker biz baram Neme näme etjek bolýar? Mysal üçin aýdaly näme baraý? Mysal üçin daşary ýurtlarda hususy kär nemeler bar dogry dälmi? Ine ine plan nämäň ikinji etažynda biziň ofisimiz. Geliň ine biz şuny etjek bolýas. Ine Amerika gitjekmi wiza berýäs. Russiýa biz biz şo däl ki. Dogrymy? Ýok kowagam o zatlar biderek zat diňle agam. Joker diňle. Biz halk bolup watan derejesinde bir zat etjek bolýan bolsak muňa maksimalny gatnaşyk gerek. Hemme kişiden ýedi ýaşyndan 70 ýaşyna çenli okuwçysy, daýhany. Polisiýa işgäri, milli howpsuzlyk tapawudy ýok. Ol milli howpsuzlygy işleýän bolup biler, ol türkmen halkyny söýýän bolup biler. Ol şu zatlary gollaman bolup biler. Polisiýa işgäri bolup biler, ol şo hökümediň alyp barýan syýasatyndan, şundan bizar bolup biler. Şonuň üçin biz näme etjek bolýarys? Maksimalnyý ýagdaýda türkmen halky bolup, biz bize ýeteris, bizi gollaýanlar bolubam, bolmanam 100% halk gelmez hiç ýerde. 50 prosendem gelmez. Türkmenistandan sen goldaw dileýäň dämi? Hawa. Şolaryň Sen şolaryň Türkmenistana gelip bileňokmy? Şo şolar indi şolar bizi nä dereje tanaýar? Tanamaýanlaram bar eken. Tanamaýan barmy Nura, Türkmenistanda? Nura, ben seniň bir munt sözüňi Bu kesjek. zatlary İslam 15 sutka basyldymy diýip şumat e, ýazýarlar, baýadyr ýazýarlar. Ben şumat benim ile Basylanok, iletişime basylanok, geçse şu adam İslam efirde otyr ol. Hawa, hakykatdanam 15 sutkaya basyldy, bilgiňiz bolsun. Joker Subutnama konkret barmy? Aklymda konkretizirit etseň aýtjak zadyňy. Menem-ä düşünemok saňa. Kime diýýäň, Alyşir? Saňa aýdyp otman Joker hawa. Näme diýýäň? Konkretno soragyňy berseň-ä. Gelip bilmek barada Konkret mümkin ýokmy? soragmy? Gelip bilmek Hawa. barada Nury Annaýew gelip bilýän bärik Türkmenistana. Baramyz nesip bolsa. Az sabyr et. Aý şol gelip bilýäňizmi? Dost başga bir adekwatny bir zat jogap Dur berip dur bilýäňmi? dur. Bir Ýo aýtjak haky bar. zadyň barmy? Dur da dur ina men jogap Tamam berjek. tamam Nura Dur at at. seret. Bu Bir mut. Joker Ýok gerek ýa ýok. Jokeri at brat. Bölmäýdä o gaýrat ediňdä haky bar soramana bil bilesi gelýä näme maksat bilen sorýany oň özünde galsyn how. Belki gollaýa belki Hawa. gollanok. Ýöne seret. Ya bize boş adam gerek ýok brat. Aga bölmäýdä mikrofonyňy ýapýan bir mut. Bolýa pardon. Şu dokument, şu dokument, şuňa aşagyna şu taýsyna şeý diýip şu gol çeksem men aňary gitse 15 günde Türkmenistanda. Düşünýäňmi bir zada? Men bara eger men öz ýurduma barjak diýsem, men hiç kim saklamaga haky ýok. Düşünýäňmi men barjak diýsem. Ýöne meniň barmagym, barmagym bir iş bitirjek bolsa barmalyra, netije boljak bolsa barmalyra. Biz wideo paýlaşýas, Seret, sen şular ýaly halkdan bir zada garaşýaňmy? Mysal üçin wideo paýlaşýaň. Laýky TikTokda laýk goýsaň laýky kimiň goýanyny bilip bilenoklar. Olar bilip bilenok eliňden telefonyňy almasalar. To ýest telefonyňam Dogry. bermeli däl sen. Oňa-da sen öz özüň goramaly telefonyňy şahsy zadyň dogry dälmi? Telefondan laýk goýsa şu goýulýan wideolar bar ana mysal üçin düýn oňun bir wideo goýdum näme diýdim? Eý, organ işgärleri diýdim. Türkmenistanyň syryny daşary ýurtlara paýlaýaňyz diýip çagyryp gorkuzyp pul alyp ýörsüňiz-eý, kanun pozýaňyz diýdim. Şuň nämesi ýalňyş? Hiç ýerem ýalňyş däl. Näme üçin şuňa laýk goýup, şuny ýalak wideolara şeýdip laýk basybilmeýän adamdan men ertirki gün aeroportda öňümizden çykyp Aynen ben bastım ha. Agam bir mut sen aşakda oturaýda gaýrat et. Adyňam çalşaýda gaýrat et agam. Gaýrat et. Sen, sen şular ýaly halkdan, şular ýaly adamlardan, şular ýaly adamlardan aeroporta çykmagyny garaşýaňmy? Näme üçin aeroport diýýän? Çünki biz şo taýda biz baramyzda siz garşylamajak bolsaňyz, siz meýdanda bolmajak bolsaňyz, how, on biziň baranymyzyň manysy näme göni barşymyza owadan depä şön prýamoý tranzit geçip gitjek bolsak. Näme üçin baraly ki? Aýdany? Laýk Nury, basyp menem bilmejek bir adam az dur. goşsun-da şunuň üstüne. Laýk basyp bilmejek Joker. adam aeroporda gelermi indi saňa sorag berýän. Laýk basyp bilenok entäk o aeroporda nirden gelsin ol? Meýdana nirden gelsin? Seret bolýa bir sorag menem bereýin şu Türkmenistandan aýsaňyz goldaw berýän bolýa gel öňden çykýan diýýänler barmy agam? Nawal ýöne seniň şu wagt seni Nawal tanamaýşym bolsa ýaly seret aeroporta seni çykar ara sen gelseň seni tanamaýşym ýaly Nawal bolsa. seni tanamaýşym ýaly her kim bir hili Näme üçin onda wideolara laýk basanoklar? Näme üçin belli bir derejede laýk bize bar-a? Goşup goldaýan Çörek däldirler. bilen, çörek bilen mesge däl. Laýk bize şu zatlary analiz etmäne şu ne gerek. Ýok düşünýän o zatlara menem düşünýän-ä çagada. Ýöne Öý ýaňy bu altynjak goşudaky oturan Türkmenistanda Wi-Fi gowy işlänok eýle beýle tuda suda. O zatlar biderek o. Ine men Türkmenistanda otyryn. Näme üçin işlänok hemme zadam işleýär. Duraly, menem biraz şu Nury seniň gepiň üstüne goşup öteyinde. Maňa gara, Starlinkden Joker, men saňa konkretno aýdayyn bir zady. Starlinkden Zapomni. girýän bolaýma Joker sen. Nämeden? Zapomni bir zady, Joker. Starlink, Bizler Starlink. baramyz, baramyz, talyp aýt, Bilmedim men garaşamok talypçy. eken. Kimde Starlink bardygyny gowy bilýändir, no. Kimiň öýünde Starlink bardygyny. Görýänler bilýänsiňiz özüňiz. Kimiň getirip goýanyna çenli, kimiň öýünde Starlink bardygynam gowy bilýän men. Bilýänler özleri. Owal şeýdenem aýtdyňla. Aýt Alyşir. Kara Joker. Bizler wagtynda başlanda ine şu TikToka 15 adam bilen oturatdyk. 5 adam, 10 adam bilen oturatdyk. Şu gün 300-400-e ýetdik. I inan maňa meniňem efirime, Talybyňam, Nurynyňam efirine 300-400 adam prosto janly ýanymyza katylarlar. Daşardan görüp oturanlar müňlerce. Şu katnaşyp oturan adamlar Allanyň izni bilen ýüzüni açadylar. I ine şundy kanda bizler oturan bolsak, ene şonda oturadylar. Ine onda bizlerem halkyň nastroýeniýasyny göremiz, düşündiňmi? I şo momentler bilemiz, ine ýüzlerini açyp, owa, i aýdy başlasalar, osnownoý, osnownoý zat, kandy desem saňa, bizleriň podderşkamyz daşary ýurtdakiler. Alşer, Alşer. Seret abi siz ýüz açdyňyz abi bilersiňmi? Ýok, bir sekund. Aýdyp bolmaýyn rebята, pažalsta. Men men тоже Türkmenistanda oturaman сейчас. Ejeň akylly soramada doga gelip bilýän bolsaň gelsene bärik. Erkek bolsaň. Aýtda aýt. Maňa kara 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 sen sabyr et sen sabyr et bize baramyz baramyz i ne to što sizler kaçaslar im imенно hökmedi golda oturan adamlar sizler kaçaslar Potomu şto uje saklap bolmydy. Bu proses başlady, halky ezmäge başladyňyzlar. Sizler botlary hökmet kysynça, kysy başly oturan, kysylynca, Hudaýa bilesizler şükür bu bir hökmediň ýerden hemme çykady adam ogul. i bizler ine şo moment. Gaýyrsana şulary gaýrat edam. Bizler şo moment. Mehmetjan. Bizler şo moment göresizler. Aşakdakylar, oglanlar, size bir zat aýtjak. Bir gün-ä bararsyňyz-a, şu halk gelse-de, gelmese-de janyňyz sag bolsun diýip bolyn. Göreris bakaly şonda näme bolýanyny. Zyýanam Aý ýok. Nur senä ejeň gaýyban edýäňaý günde iňňirdeýän. Galmasalar galman geçsin-eý zyýany ýok. Agam. Ýöne şul ugurda barmy soragyň? Anna agam. Bar ýöre musur doganyň nirde ýaşaýan bolsaň şonda ýaşa. Serediň bir zat aýdaýynmy Türkmenistanyň içinde bankda pul ýok. Telekeçiligiň özi ýokarky wezipeleriň özi keş ýygnadylar. Diňe 800 manat limit bar günde aparatdan. Dopolnitnyý peçat etmek üçin manada manat bermeli. Şolar ýalak watandaşlar ine Türkmenistanyň ýagdaýy. Manaty daşary ýurtda satyp ýürepdiler a. Manada manat bermeli oňa. Başlap Polşadan Polşada satyp ýürepdiler. Kanda edip Polşada türkmen manaty sumkalap Agam ýürepdi. men bir minut neme sawallaşyp Turkiýada. gitjek ama şuny aýdyp geçjek. Häli haçan gelýäňiz filan diýdi. Men şahsen men özümem ýani wiza alyp bilsem men Türkmenistana barjak. Amma Türkmenistanyň içindäkiler şu bilen hemmesi satylan. Saňa Sanatçylaryndan tut bermeýärler wiza dost. Syýasetindäki bolanlar hemmesi satylan. Gurbanguly hemmesini satyn alan pul bilen. O ýüzden bizde mücadele etmemiz lazym ilk önce ki şulary satylmyşlary ýolundan döndüribilmek üçin. Bizden elimizden gelmemiz üçin etmemiz lazym şulary satylanlary ýola getirläýýäsmi? Öňümizden airporda bardygymyzda mesela biz karşylaň hoş gelipsiňiz diýip biz bir hani gurup parti gurajak kadar bir kalabalyk bolmamyz lazym şolara karşy mücadele etmemiz üçin. O ýüzden de hani biz şu bilen eger ki Türkmenistana barsagam gorkaklar bütün satylmyşlar bir birem gelmedi karşylamana. Hani elimizden gelen ne Hawa ýene-de oturan ýerinde gürleýärler. Hany gelip bir zat ediň. A siz ine siz gelip bileňzok diýip oturyp gürläp otursaň näme etip bolýar siz bilen. Her kim aýaga galmaly her kimiň özünde bir sowest bolmaly düşünje bolmaly özünde. Jogapkärçilik bolmaly her kimde özünde. Her kim Bolýa bir özünde. gün Ine Joker nesip bilen bolsa gürleşeýin-dä. Allajan gelseler men barmaga taýyn Joker ine bilen bir özüm min. Türkmenistana. Joker bilen gürleşeýin-dä. Joker. Gowy dos. Sen näçe ýaşyňda özüň? 35 ýaşymda. 35 ýaşynda. Çagalaryň barmy? Hudaýa şükür. Hawa, çagalar. Näçe sany çagaň bar? O zatlar gyzyklymy dost saňa näme boldy? Ýok, seň bilen bir gürleşjek bolýan. Sen şu efirimize geldiň. Sen şu taýdaky adamlaryň Paçti hemme zadyny bilýäň. Meň meselem men barada bilýäň, Nury barada bilýäň, Alişer barada bilýäň. Men seň bilen prosta bir seniň ýagdaýyňy bilesim gelýär, nähili ýaşaýaň. Çünki bilýäňmi, belki seniň garnyň dokdyr. Garny dok adamyň köpüsem ajy ekän seredenoklar ýöne şondan soraýanlaý. Şo seň prosta Talypçy, gürleýşiň. şu taýda-da Türkmenistanda işleseň hemme zadam gül ýaly. Diňle erkek Işleseň näme baryny men artyk bir giňişleýin aýdyp bererin-dä şu wagt diňleseňiz men aýdyp berjek. Seň näme Meň kakam näme da durmuşda Türkmenistanda nähili işleýär. ýaşanyňy agam bilemok agam sen kimem bolsaň. A sen hawa özüňi bilmeli däl-dä bu ýerde biraz halkam diňlemeli-dä. Ine men Diňle men halkyň biri bilen içinden gürleşip ýönekeý bir otyrkam halkyň burnuň düzüminde. sokma saňa dä Boldy gürleşjek boldy seň gürleş bilenem. gürleş dost gürleş soň gürleşeris. Sen diýýäň-dä Türkmenistanda işleseň diýýäň zat bar diýýäň normalny geçinip bolýar diýýäň. Seret Meselem, ortaça aýlyk 1500 manat, 2000 manada barýar, dogry dälmi? 2000 manat 100 dollar bolýar. 100 dollara nädip geçinip bolýar? Bir adam 3 sanak, 4 sanak maşgalada 4 adam bolup geçinip bilenoklar, lişni Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanyň içinde hemme zat telekeçilikde açylgy bankdan berip durlar näme etseň hemme zat bar. Biz hor ýaşamyzok Hudaýa şükür diňle. Men aýdaýynmy? Jokere. Nähili ýapyk? Ýok-a Telekeçilere işläp ber, magazin açyp bilýäň, öýüňden hemme zat aýdyp bilýäň, Şu zatlary özüň ynanýaňmy aýdýan zadyňa? Konwertasiýa ýapyk-a dost, näme üçin beýdip ballaýaň, ýagny dogry zady Ýüzüň ýüzüň açyk mertlerçe aýdybilýäňmi şu zatlary? Dur, bir Görýäňmi siz hemme zady menden gowy bilýäňiz. Ýo, ýüzüň açyk özüň aýdybilýäňmi? Bolýa Nury aga bir dost Joker seret men bilýänä dost men şu telekeçileriň kime konwertasiýa bardygyny kime ýokdugyny hemme zady gowy bilýän Allaha şükür ol soňky maglumatlara çenli aýdylyp otyrlaý ýöne prosta bilýäňmi diýjek bolýan zadym deňlik ýok Türkmenistanda birine bar birine ýok garyp baý boldy şu wagt ýurt öň meselem üç sanak urowen barda Nižniý klas, sredniý klas i wyşşiý klas. Şu wagt ni bednyý bogatyý, baýlar garyplar bolup başlady ýurtda ýani. Hemem baýlaryňam güýji diňe garyplara ýetýär, baýlar edenini etýärler, garyplary köseýärler, garyp baryp arzyny aýtsa diňleýän ýok, baý bolsa edenini edýär, ugražat etýärler. Şolar ýalak adalatsyzlyklar köpeldi ýurtda. Ýani bu zatlar ýutubda meniň kanalymda bar, watandaşlar gelip öz her kim öz agzyndan aýtýar. Türkmenistanyň içinden girip halk derdini aýtýar, ýetiribilenoklar derdini. Diňleýän ýok diýä derdimizi. Soňam bize diýäler, näme üçin sen Türkmenistana gelip gürläňok? Eý Türkmenistanda gürleýänler gaýtam Amerika çykyp, bize çykyp, biz gürläp bereli diýip haýyş edýäler. Bizem Türkmenistana baryp gürlesek näme bolar soňumyz? Biz häzir daşynda has köp iş bitirýäsmi? Häzir daşynda hereket edýäs. Wagtynda, Iň bolmanda köp işi bitirjek bolsak içine-de baryp. Seret, syýasy partiýa, köp partiýalylyga Türkmenistanyň kanunlary, konstitusiýasy rugsat berýär. Ýöne näme üçindir şoňa ýol berenok. Sen aýna, sen aýt dany hemme zat goý. Kynçylygam ýok bolsun, aýlygam normalny bolsun, işem bar bolsun. Näme üçin şoňa rugsat berenoklar? Sen şony aýt. Bular goltuklaryny ýapyşyp ýatyrlar. O zatlary halk çözüp bilenokda, hökümet çözýärda. O zat ýapyşyp Gara agam aýtsaň aýdara gep kän daýy gözi görýän gulagy eşidýän adam bu zatlary bilýä ýöne gulagy bir ker bolup Allah olaň gulagyny ýapypdyr gözüni bir görmez edipdir diýýärä kuranda bir aýadynda şoda indi o zatlary tagam bilýändir içinde ýaşap ýören adama bilýä ony. Wyždanly bolmaly dos birazjyk. Diýme biz ýaşap Joker. Joker, birazjyk wyždanly bolmaly dost. Eger-de hakykatlary aýdyp bilmejek bolsaň, hatýa by ýalançy şaýatlyk etme. Ýalançy şaýatlygyň üçünji Şo-da agam, günädigini şo-da bilýäňmi? agam. Ýalançy şaýatlygyň uly günädigini bilýäňmi? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýalançy Bolýa, seret şaýatlyklar indi. barada nähili uly günädigini bilýänsiň dost. Ýöne bilmeýän bolsaň gyzyklanyp gör saňa aýdarlar. Bu zatlar Ýöne haçan Musulmanam açyldy däldir-laý diýýär. ol. Nura, Nury Annaýew, talypçy indi ikiňiz men görýäne köp. Haçana çen dowam edýär gidiberýän şunda yzlynda. Diňe bara tarry turry edýäňiz. Näme üçin? Näme oňarýaňyz? Söhbet, e Söhbet näme efir ýokmy Söhbet? Çöreksiz galdyňmy Söhbet? Hiç üýtgänok oňarýan zadyňyzy aýdyň. Söhbet efir ýokmy Söhbet çörek ýokmy? Indi öňä bir saçyňy syrdyrýadyň zar etýädiň arda saçyňy syrdyryp zar edip ýüz k näme gelip gürleýäň bärik o sen birinji öz dostoýnstwaňy çestiňi pula satma bärik gelip gürlejek bolsaň erkek ýaly gürleş. Ýok. Tar-tur edýäňiz, zat edýäňiz. Tar-tur Näme edýäs biz, oňarýaňyz biz siz? Ýöne halkymyz aňyrda üçin iki edýäs. kişiniň Sen näme arasynda edýäň halk tar-tur üçin? edýäňiz, zat Halka edýäňiz. edýän Hiç haýryň hili barmy e seniň? bärik Ýok. edýäňiz-a. Biz Mümkin jemgyýet agam bir adamy mün. Söhbet. Biz jemgyýet Mümkin adamy. agam. Näme diýjek bolýaň bize? Gelýäň-a, göni sikýäler-ow. Mümkin mümkin agam bir münt men Seni, gurlaýyn. seni belki, Şu agam. seni belki şol aýdyşyň ýaly edendirler Söhbet. Özüň etdiren bolmaly, şonuň üçin sen bize şolar ýaly Aý aýtýaň. aýyrsana agam şu söhbedi çykaryp goýbersene ýok edaýyňda şuny ýaman Ýa wapşe bolýa, bolýa. bolmajasy Sen boldylaý. Söhbet birinji adam bilen gürleşmäni öwren. Döwülýän Özüň adamy bir aýyrýan. pul pul berip etdirip bar zat etdirip ýörsüň gelip şu taýda halkyň arkasynda durýan adamlara o zat etýäňmi? Gürlän bolýaňmy? Sen birinji halk üçin bir zat etjek bol. Biz-ä kim obşestwaň adamy, jemgyýetiň adamy. Edýän hereketimizem jemgyýetimiz üçin edýäs. Biz özümiz üçin edemzok şu zatlary. Şu taýda hiç bir adamyň bähbidi ýog-ow. Özi üçin. Kim pul berýän bize şu zatlary gürleýänimiz üçin. Biz Halkymyzyň janymyzdan watanymyzyň zadymyzdan bähbidi geçdik üçin o ýakynlarymyzy garşymyza alan adamlar o biz durmuşda bir zatlar üýtgetjek bolýas. Sen ýaly adamlar gelip bize akyl öwretmesin o. Sen birinji özüňi düzet o. Düşündiňmi? Şut sen. Joker. Kloun bile. Joker saňa bitte soragym bar. Pul berip Bratan bulary sen eden etdirýädir bolup gerek gelip akyl beren bolýa. Joker sen neme üçin ýüzüňi açyp şu zady aýdybileň ýok wot sen sen praw sen uwerен aýdyp oturan zadyňa dogrymy to što Belkem hemme zat belkem normalno neme jogabyny üçin aýdaýyn açyp men aýdybileň Alyşer. ýok Alyşer men a? aýdaýynmy şuň Men hiç jogabyny. neme gollamokda. Ýok Dur bir jak jak sekunt ýok ýok neme üçin neme üçin wot hiç kimi goldam ýok nu sen uwerен aýdyp oturan zadyňa neme üçin açyp aýdybileň Meni ýok diňle. Ýa eşit otma. Meň durmuşym gowy Hudaýa şükür Türkmenistanda ýaşaýan. Näme sebäpden ýaňy girdim bilýäňmi? Türkmenistanda diýdi Wi-Fi işlänok, şert kyn zat. Işe bizä gül ýaly ýaşap ýörüs, men şony aýtdym. Talypçy Nu, bilýä hemme zady. Ýaňy nu, a, seret öýle ýüzüňi beýle açsam diýdim-ä aýt men. hemmäňiz diňle hemmäňiz goşuldyňyz gördüňiz dämi? Ýok, bir Ýöne sekunt gowy. gara, biz adekwatny razgowor alyp barotmyz. Prosto aýt, Aý aç, men razgowor Aman gerek däl Amanow. maňa. Men Bir jogabyny sekunt. aýdaýynmy Alyşer? Watandaşlar Aha. siziň hemmäňize bilmeýän bir zadyňyzy aýtjak. Joker näme üçin şular ýaly gepleýär, özem ýüzüni açyp bilenok. Hemmäňiziň bilmeýän bir zadyňyzy Näme aýtjak. üçin açaýyn men ýüzümi ho? Ýok, açma dogry edýäň, malades, men akylly hereket Gürleşip diýip bilemokmy ýa? Ýok, ony akylly hereket diýip hasaplaýan. Sebäbi watandaşlar Sebäbi watandaşlar şu siziň bilýän zadyňyzy şu Jokerem bilýä, ýaňy siz gördüňizmi sizem bilýäňiz ekeniňiz-a diýdi. Sebäbi watandaşlar bulam bizi gollaýa-da, ýöne häzir ýurduň içinde ýaşaýa watandaşlar. Halk galanda bulam biz bilen bile galjak-da, ýöne şu wagt özüni tanadasam gelenok şoň üçin, bildirdesem gelenok. Ertirki gün halk köçä çykan wagty bulam şolaň arasynda bolup çykjaklaň biri. Ýöne Dogry edýäň. Gizle ýurtda ýaşaýanyny men gollamok diýen bol yzyňa düşmesinler akylly hereket. Berekella Joker. Şon ýaly bolmaly. Ýok gep onda Men däl düşündim. aýagam. Men Men düşündim. prosta Nimede? ýaňy bar asyl. Wi-Fi ol bul Nura işler goldaýan atýan men seň işler şo aýdanyňy. zatlara gül ýaly we hemme zadam ýöne Hudaýa şükür üstümize gelip duran Akylly ýok gül hereket ýaly etmeli çünki ýaşaýas işleýäs. hökümet Alla Aynen Joker aynen onda sen Nura dogry Ýok. diýýäň. Bir sekund brat. Daway men şu bilen bir bir agyz dialog edin-de я вас очень прошу. Gara Joker, e, значит bizlerde WhatsApp-am bar-da Türkmenistanda işläp duran. Biz VPN. Eý Dogrymy? bizde ýok şol. VPN-siz. Ýokmy? A neme üçin? Prosta gona Wi-Fi. Ýok, a, ýok. W, gara WhatsApp neme üçin ýok bizlerde? Imенно Neme üçin bizler Türkmenistanda ýok. e, imo ulanyp ýörepmiz? Sen şo soraga jogap ber. Hiç Türkmenistanda Hemen imodan imo. başga zat ulananym ýadyma düşenok meňä. Mazlum, bir sekund duruňla ýigitler. Prosto soraga Boldy jogap da. boldy. Neme Bolýa üçin bolýa. WhatsApp ulanyp bilemizok? Meň sesim barýamy saňa? Hawa, eşidip oturma. Men Türkmenistanda ýaşaýan. Türkmenistanda ýaşaýan diýdi. Düşünäý Alyşer seret. Eý adamlar Meň bir gül zady ýaly bir işleýär zady şu zatlar. bir zady size düşündirişi Ýa berjek kim eý o adamlar. Muslimmi kim ýokardaky? Hawa, mazlum. O bärik aşakda gazakda okaýan diýdim, gyrgyzda okaýan diýdimi? Ol işjanak diýdim näme? Seret diňläň adamlar. Her dost Men görünýän siziň efiriňize öň girýän men oturýan öň. Şu ýolda Joker bir minut garaşaýda. Şu ýolda her dost görünýän dost bolman biler. Her duşman görünýänem duşman däldir watandaşlar osuny ýatdan çykarmaň şu sözümi. Her duşman Ýo görünýän duşman diýip duşman men däldir. ors ýa Duşman nemes ýaly bilen diýen ulaşamok näme türkmen hökümediň oglanlary bilen ulaşyp otyryn. göterip zat edip biler. Ýöne her şun ýaly gepleýänem alagadan srazu şulaň hemmesi Arkadagy ýüregi bilen goldaýar diýip pikir etmäň bularyň näme sebäp bilen diýýändigine düşünmän bilersiňiz häzirlikçe. Ýöne şularyň içinden men inçe çyzgy ol ýöne ýaman inçe çyzgy şony düşünjek bolsaň birazjyk inçe analiz bermeli oňa. Çünki ýurduň içinde ýaşaýar sebäbi. Düşündiňiz? Şoň üçinem şuny ýaly gürleýär-ow, aý ýurdumyz düzelmeýär-ow diýip Desem, umytsyzlyga düşmäň, Nury ondan ne zat üçin bu ýok. soragy berdim? Gara internet internet ýagşy dedi. Türkmenistanda bizleriň halkymyz Turkiýadan durup zwanit edediler, imo imoda gepleşediler, onyam çat put çat put gaty kalady adamlar gepleşibilen ýok. Internet ýagşy dedi. Adamlar çerez VPN gepleşediler. Düşünesem? Imo i sam konçenny programma imony ulanamyz o. Dünýede hiç wsё hiç kanaka döwlet Afrikada ulanmydylar. Afganistanda, Afrikada WhatsApp ulanadylar. Ha bizlerde aly imo, wot eti indiyskiý samyý deşowyý programmany ulanyp ýörepmiz-ow. Bolýa derediň biz bir kommunikasiýa geçip ugradyk şu wagt. Bizde kommunikasiýadan has hem problemalar ulurak problemalar bar. Olam halkyň kösenip ýörenini ykdysadyýet problemamyz bar, halkyň azatlygy bar. Meselem ýaňy aýtdy Türkiýä indi üç aýlyk goýberýärler, ondan kän galsaň deport edýärler diýýär. Bul gönümel her bir Türkmenistanyň raýatynyň hakyny, hukugyny ihlal etmekdir ýany. We bul bu zatlar görýäňiz-ä diňe gitdigiçe kynlaşyp barýar, sebäbi biz sesimizi çykaramzok. Bolýa entek, üç aý diýer, bir aý eder. Türkiýeli daşary ýurtlara wizasyz etýär ýurtlaryny, gaýtam dostluk, doganlyk gatnaşyk etýärler ýurtlar bilen. Biziň Gurbanguly Pituşaramyz näme etdi? Türkmenistan bilen Türkiýäni wizaly edip goýberdi. Hä, hä, öz halkyna çäklendirmeler edip otyr. Mundan beter halk duşmany barmy Gurbangulydan beter? Eý Gurbanguly, seniň ministr bolup otyrkaň, ol garawulyň öýünde bagyşla welin, ol öz krowadyňda gyz getirip näme edenini çyny bilýändir soň haramzada. Bul bara ministr wagty garawul tut garawuly tutupdyr a öýünde. Garawul diýä o zat getiripdir diýä köçeden birini Gurbangulyny krowadyň. Aý, aý, aýdylan, aýdylanyna görä menem birjigini aýdaýyn. Hojaguly, Hojaguly, Hojaguly Muhammedow, ol Grey Goose diýip içýän aragyňa çenli bilýäs seň. Näme, nähili marka arak içýäň? Şammyň sagadyny aýtdyňmy aýagam Şammyň sagatlaryny aýtdyňmy? 900 müň, 100 müň dollar, 1 million dollarlyk, 900 müň dollarlyk Rolex sagatlar göterip ýör how Şammysy. Şammy, eliňdäki sagatjygyň bar-a, paçti 900 müň dollar. A adam görgüli O puly Aý, o pul bilen bir giden garyp Nuranna. jaýly edip Nuranna. bolýar, öýli edip Halk bolýar. pahyr birje jaý edinjek Nuranna. bolup ömrüniň ýaryny geçirýär. Hawa. Nuranna. Oo. Diňle Hojaguly diýýäň-a. Şu wagt gygyrýaň-da-a. Ha. Sen Hojaguly barada hiç zat bileňok. Men garantiýa geçýän saňa. Sen sen Ana. sen senden Ine. diňlärin. Ine, ýanyňdaky oturan hemme zat saňa aýdýar. Bu ýöke bir özüni goraýar. Talyp. Ikä bölüşeli diýýär. Onuň kellesi gowy işleýär. Ýalanmy Talyp? Dost, ynanaýmaň. Waleýkimsalam. Men wallahi aýtýan, bölüşmek, zat etmek Nur aga bilen ýoldaş men. Nurydanam başga Alişerem bolsun, kime maglumat bermeli bolsa bererin. Ýöne özümi goramak däl. Men dost gorkamok sen düşünýäňmi? Men gorkan bolsam şu ýola çykaryn aýtýan. Nurana diýýän-dä öň mundan öň Hojaguly barada bilenok-da hiç zat. Ýok bilýä bilenok ol biziň hemmejämiziň edýän işimiz. Meniňem bilmeýän zadym Nury aga aýtýar. Aýda Nazar Rejepow barada kim wideo çekdi onda? Nazar Rejepow barada. Hä? I Serdar nogi. Togsan, I näme gaçyp nogi. gitdiň-eý? Gaçyp gitme-dä Nazar Rejepow barada kim wideo çekdi? Aý bolýa-da. Gowumsyňyz agalar, oňatmysyňyz ýagdaýlar? Gowy da şükür. Gowy Arslan näli jan sag magam. Şükür şükür gowy aga ýaman däl. Aý bolýa malades agam. Aý köpelişýäs aý gün günden watandaşlar şony biliň köpelişýäs gün günden indi Türkmenistanyň halkynyň çykalgasam Valla böyle bir izläp oturdum Selam maňa bir katylaýyn aleyküm. diýdim ya. Arkadaşlar gowmysyňyz? Gowy ýagdaýlar. Siz ýaly Arslan siz ýaly mert oglanlaram gerek aramyzda. Görşüňiz ýaly ha watandaşlar ýüzünem açyp otyr näme çekinsin näme gorksun. Bara ýöne Aga näme diýeýin kimseye bir ýamanlygymyz ýok aga. Owa näme bizem bizem watan üçin göreşýäs. Gijämizi gündiz edip göreşýäs özem. Sora talypdan. Düýn uzak gije ýatmady. Menden sora menem ýatmadym. Ine biz şeýdip göreşýäs. Watan üçin. Serediň watandaşlar şu taýda bir zat diýip geçeýin. Meniň işleýän ýerimde bir dükanda motorda işleýärdik. Bir Marydan ýaşuly gelnejemiz, ýaşynda gelneje. Bu bärde kimligi bar elinde, zagran pasportyny ogurlatýar metrobusda. Soňra bul wagtlaýyn üç aýlyk pasport alyp türkmen konsullygyndan kimliginiň wagty bar wagty zagran pasport almana gitýär Bir sany çagam inwalid, ýoldaşym ýogaldy, bir oglum bar. Beýlekiler mikrofony Şolary ýapaýyň bakmak üçin men beýlekiler. diýýär, e, ýurt daşyna çykdym diýýär. Ine şul bärde kimlik bar pille alyp Türkmenistana barýar zagran pasporty ýitirip täzeden almana. Ol daýza näme edýär migrasiýaňkylar iki ýarym ýyl e, Türkmenistanda çykmasy edýärler. Oňada näme diýýärler 3000 dollar berseň seniň iki ýarym ýylyň kesjek diýýärler. Ýa Migrasiýanyň işgärleri 3000 dollar berseň, o 300 300 million bolýar ol bir gelneje prosenti pul alyp ýurt daşyna işlemäne gaýdýar. Migrasiýanyň işgärleri diýýär, seni diýýär iki ýarym ýyl e, Türkmenistanda çykmasy edýärse, Türkmenistanda daşa çykyp bileňok diýýär. Niye? Haçan Karoçe, diýe, sen şu adrese de 3000 dollar getirseň, seni şu çorny spisekden aýyrýas diýe. Bul bir. Ikinjiden migrasiýa bolýar, Mary welaýatyna zagran pasport ýitirdim diýip, täzeden e, nähili zagran pasport almak üçin. Migrasiýanyň işgärleri näme diýýär? Sen diýe, berlen diýe Migrasiýa. Türkmenistanyň diýe zagran pasport ogurladypsyň diýe, sen diýe 2000 dollar bermeseň saňa zagran pasport berlenok diýe. Oha. Agam, Ine saňa bir zat serediň, aýdaýynmy? Şu türkmen wagt bar halkymyzyň 10 müň dollar berip bara migrasiýa şu wagt. Saňa hiç kim işiňi bitirenok. Migrasiýanyň içine bomba düşen ýaly edendiris. Serediň. Deport bolup barýanlar sorap göräýsin ýani. Pul alýap bilýän däldirler şu wagt täze ýyla çenli zadniý berýändirler hemmesi. Tabi Hawa indi ýadyňa bäş ýyl. düşämi? Imin Ha. şunaka sluçiý boldy, pacan ýitdi. Iki ýyldyr habar al bilen ýoklardy. Ene-atasy, ogly Tursiýada ýitdi. I şolary nimşe etdiler? Prosto ýurtdan çykarmadylar, dogrymy? Nere çykaman dedi? Müge Anlyýa çykaman dedi. I bu zatlary bize görüpmiz i monitorit edip otupmyz. I dawayte men prosto biraz mas yza döneli. Nury sen nime dediň aly? Neçe millionlyk sagat, neçe millionlyk araklar içerdiler, neçe miň dollarlyk takoý zatlar takyp geýip owa prosto halkyň gözüne batyradylarda owa zatlarda nemaly 35 müň dollarlyk palto geýýärler ho 35 müň dollar bulaň gözünde üç ýarym million ho bulaň gözünde. Owa i million million dollarlyk maşynlary minediler. Maňa garaňlar hormatly watandaşlar Ine, iki gün mundan öň Ýužnyý Koreýada prosto Madam Kokko deýen sumka prezident Ýužnyý Koreýi, Ýužnyý Koreýanyň prezidenti, prezidentiniň hatyny prosto şo sumka bilen surada düşdi, halk wozmuşýatsa etdi, düşünäsizlermi? Impiçment yglan etdiler, Ýužnyý Koreýanyň prezidenti O dereje. nime woýennyý položeniýe yglan etdi, potomu şto woýennyý položeniýede impiçment yglan edibilmediler, karoçe, düşünesizlermi? 2000 dollarlyk prosto madam Kokko sumka üçin. Sizleriň gözüňize million dollarlyk maşyn, 100 miň dollarlyk sagatlar, bularyň keýp edişleri, owa, 100 miň dollarlyk ýep-içerleri bilen Bizler bizler şo zatlary görüp ýutunyp Turkiýalarda Rossiýalarda kim uruşa gidip ýören kim bir ýerde ölüp ýitip gidip ýören kim beçesi öldi öýüne Eý barmaga bir zat gorkady. aýtjak Alişer bir Aşakda bir zat söýünip aýtjak. oturanlar Pažalsta. ýaman köpeý bu. E siz ony diýýäňiz-ow. Siz şu wagt Hojaguly diýýäňiz zat diýýäňiz. Biziň Milli howpsuzlyk ministrliginiň baryň Ýalkyma gidiň, Gurtla gidiň. Şolaryň öýlerini görüň-ow. Iki etažly jaýlary bar, million-million ýarymlyk. Hopuzlyňkylar hezil edip ýaşaýar. Şolar goraýar Gurbangulyny. Patyşa ýaly ýaşaýarlar, şolara degýänem ýok, zadam edenok. Polny wolýa berdi şolara Gurbanguly. Meni goraň diýýär. Men ogurlyk edeýin, siz meni goraň, köşk salyň, zat salyň tapawudy ýok. Baryň şo dördünji otdeliň işgärleri barlaň şolaryň öýlerini barlaň. Barlaň şolaryň nähili öýleri bar, zatlary bar. Atlaryny ady şo geçirdiler arada çykyş edemsoň Atdan ada geçirdiler. Özüňiz aslynda bilýäňiz kimdedigini, ýöne bular zat edenok. Ata Garaýew, sen näme o pih-pah keýpine otyrsyň bol ministr bolup, hiç zatdan habaryň ýok. Watandaşlar näme Şu etmeli bir zady ýatdan çykarmaň hormatly watandaşlar. Alişer, bular bara sanasaň Ha, buýur buýur Nury. Bularyň sanasaň sowagy kän watandaşlar serediň. Türkmenistanyň konstitusiýasynda-da köp partiýalylyga rugsat berýär, Türkmenistanyň Merkezi saýlaw komitetem bu zatlary tassyklaýar. Serediň, köp partiýalylyga rugsat berilýärmi, berilýär. Onda diýmek, dawaý köpeleliň watandaşlar. Her welaýatdan, her welaýatdan 200 adam diýýär. Munam men nirden bilýän, şol şu wagt edil häzir Türkmenistanyň Türkmenabatdaky türmesinde tussag astynda ýatan Myrat Düşemowyň bir wideosyndan bilýän. Maňa diýdi, men diýdi syýasy partiýa açjak diýdi. Adamlar biz meni gollaň, men diýdi syýasy partiýa açasym gelýär diýdi. Ol bul oglanyň özüni bikanun ýagdaýda türmä basdylar. Diýmek, Gurbanguly Berdimuhamedowam, eger Serdar Berdimuhamedowam şony çykaranok türmeden, diýmek Serdar Berdimuhamedow seňem günäň bar, senem jenaýatkär şu şu temada. Çünki köp partiýalyga kanun rugsat berýär, konstitusiýa rugsat berýär, ýöne siz olary goýbereňzok. Onda diýmek, watandaşlar, meniň etjek haýyştym, her welaýatdan bizi diňleýäňiz, goşulýaňyz, Balkandan 200 adam, Daşoguzdan 200 adam, Marydan 200 adam, Lebapdan 200 adam, Ahaldan 200 adam, jemi 1000 adam gerek eken syýasy partiýa açmak üçin. Türkmenistanyň konstitusiýasy, kanunlary şony diýýär. Munam Myrat Düşemow şol Adalat ministrligine gidip, şo taýdaky bir ýuristden sorap, öwrenip, soňam ýutub wideo çekdi şu barada. Men gitdim, olar şeý diýdi diýdi, men diýdi syýasy partiýa açjak diýdi. Geliň watandaşlar, şulary, şulary halk bolup, ýagny her welaýatdan 200 adam çykar-a, Balkan welaýatyndan, Daşoguzdan, Mardan, Lebapdan, Ahaldan 200 adam çykar-a. Dawaý watandaşlar. Am bu siziň aýdyp oturanyň onlaýn şekilde bolýamy? Ýok, onlaýn bolanok. Men häzirlikçe adam sanymy jemläýin, soň Türkmenistana baramda men isleýän şo şol adamlar aeroporta gelsinler, şo taýdanam gönümel öýüme, meň atagam öýümem ýok, satdym hemme zadymy, barsam diňe gastinisada ýaşamaly. Geljek adamlar bilen neme etme, 200 adamdan adamlar gol bersin maňa, bizem şo taýdan gönümel üýşüp En azyndan 1000 adam, 1000 adam gerek. Hawa, 1000 adam gerek. A köp näçe köp bolsa şonça Sen Türkmenistana gelip bilmeýäň sen. Her welaýatdan 500 adam, 1000 adam gelip. Kemal diýýär Türkmenistana gelip bilmeýäň sen diýýär. Näme üçin gelip bilmeýän? Salmaýarlar diýjek bolýaňmy? Näme siziň ýurduňyzmy Wapşe salmaýarlar. Salmaýarlar, dogry diýip salmaýarlar göräýeris. Ol salmasa, salmasa ol ol ondanam beter erbed-ä siziňki. Ol ondan Kemaljan bärde ýaman adam, ýaman ýaman zat geplenen adam ýok bärde. Kemal, indi seret, bolýa. Biz biz men men bilýän zadymy aýdaýyn. Sanymyz, sanymyz her welaýatdan 200 adam. Şol diýen wagtym, diýen günümde indiki 2025-nji ýylda garaşyň watandaşlar, bilýän köpüňiz gaty erbet gysylýaňyz, gaty erbet kösenýäňiz. Ýurtda eý agam haçan indi ýöne şu Haýyrly saňa inşallah. TikTokda şeýdip oturmalymaý indi bir bir zat edeliň diýýänleriňiz bar. Bişip gaty erbet gahar gelip oturanlaryňyz bar. Biram Ol sen ýalaklar diýýändir agam. Ýok. Hudaýa şükür ýurt gülläp bar agam. Kemaljan sen sen ýüzüňi açyk durma gaýrat etde bolmasa. Ýok ýüzüni açyk däl birazjyk täze bir zat öwrenip gelsene Kemal. Mugallymyň kim seň şo taýda? Aýt bir täzeräk bir zat öwretsin maňa şo bir zatlary gaýtalap görsün. Diýmek, saňa-da saňa-da hukuk berjek, senem şo şonda gellänim, senem seni gollanok eken diýäý şonda. Sesi kapaldy, kapaldy Kemalyň sesi kapaldy. Hawa men men ýapdym çünki. Kapatdyk Arslan. Seret. Dönük diýenlere men sizlere bir zat düşündirin. Bizler dönük. Ýo dönük däl men mesela ine Geçireseň buýur. Şöyle bir söhbet hoşuma gitdi menem gatyldym. Bir ýaman niýet ýok bärde men bir ýa prezidente ýamanlyk gep aýdamak. Hawa. Ýöne bir hoşuma gitdi gatyldym men. Kanunam pozaňok a Nury aga, Nury aga, birje zat sorajak. 42-nji maddasy rugsat berýär agam Arslan, eger saňa bir zat diýjek bolsalaram Konstitusiýanyň 42-nji maddasy söz azatlygyny kepillendirýär. O o aşaky organ işgärleri öýüňe barýan bolsa, oňa barsa, muňa barsa bir agyz Şonuň ady bilen familiýasy bilen kim. Aslan parçasy diýe saňa uruşmak bolanak diýe näme üçin men o dereje sportsmenmi ýa sportsmenmi gördüňiz meni bärde boýlarymy gördüňiz ýa. Nerwi ýaman diýýär bratok seň Italiýada. nerwiň ýaman. Nerwinçit etme bratok sen nerwinçit etme relax take it easy bro take it easy please. Ýa Relax bro. Karoçe Italiýadaky belki Relax. Karoçe men hormatly boýlarymy görmüşdirler o ýalakalar ýüzden. dönük diýen adamlar Dönük diýen adamlar. Biz şu günki Berdimuhamedowyň syýasatyna dönük. Düşündiňizlermi? Imeýte w widu. Eger-de ýurt gülläp ösýär diýen adam bar bolsa, pažalsta ýüzüňizi açyňlar. Mert boluňlarow sizleriň arkaňyzda Ýurt bar arkadagyňyz bar. ýurt hiç hili ýurt hiç haçanam gülläp ösenok ýurt gülläp ösmek diýen galdy ýurt gülläp ösenok hiç hili. Hiç hili ösenok. O Ýurt barada. aýtýa ol aýtýa ol aýtýalar aw ýurt asmanymyz asuda parahat ýurt diýip menem mana 4 ýyl bar daşyndan gezip ýörün şu ýerde uruş bolup adam öldürip ýatan ýeri ýok hemme ýurdam asuda how hiç ýerde adam öldürip biri birini öldürip ýatan adam ýok. Şu ýurdam asuda, meň gezip ýören ýurdumam asuda, beýleki ýurtlaram asuda. Merdan sen haýsy ýurtda gezip ýörün? Men özüm Gruziýada gezip ýörün. Hiç ýurdam Biziň ýöne diýjek bolýanym biziň ýurtda sosial tarap hiç hili ösüş ýok, diňe yza gaýtyp barýar bolany. Baý baý, garyp garyp bolup galýar. Şoň üçin hem adalat adalaty dikeltmek üçin hem biz näme etmeli? Türkmenistanyň Adalat dikelt halk aýaga halk aýaga galmaly. Mysal üçin häzir şu ýerde sähelçe bir zat bolýam halk aýaga galýar hökümediň üstüne barýar öýlen beýlen neme etýär şu zat öňki düzelip gitýär. Biziň halkyň gözünde gorky bar. Biziň halkyň gözünde gorky bar. Dost gruzinlerçe ýokmy biz? Biz gruzinlerçe bolup bilmeýäsmikäk? Gruzinler bizden has merdanamy? Biz gürleşip bolup bilýäs, ýöne biziň halkyň gözünde gorky, gorky peýda bolanda şony Gruziýada, aýyrmaly. dost, Gruziýada näçe million halk bar? Iki ýarym million halk bar, dogrymy? Hawa. Iki ýarym million halk näme etdi çykyp? Pytratdy ola, gürledi soňuna çenli. Pytratdy. Serediň Pytratdy. adamlar, bir zat aýtjak size. Haýsy biriňiziň 116 müň dollarlyk dublýonkasy bar? Bir sorag berjek. Haýsy biriňizde Ata-babaňyz on 116 müň dollarlyk dublýonka geýipdirmi şol? Hiç kim geýenok gerek, ýöne Hojaguly 116 müň dollarlyk dublýonka geýip ýör. Näme diýjek hormatly adamlar? O 116 müň dollarla siziň ejeleriňiziň, bajylaryňyzyň, aýallaryňyz hemmesiniň haky bar. Düşýäňizmi? 116 müň dollar. Men men şu wagt çenli hiç ýalan gürlän däldim. Görýäňizmi 116 müň dollar nirden ola ýaly pul alýarlar? O halal işläp alyp bolýarmy şonça puly? Açaý Kemal sesini. Kemal Israfdan beter zat o ola 116 müň dollar diýar o. Halkda bir işlemäne bir döretmäne mümkinçilik goýup bersede bir aýlyk aldyrsa hatda bir azyndan 500 dollar bir 500 dollar halk aýlyk alýan bolsa ýurtda hiç hili közenç bolmaýar. Onda kim gymmat palto geýip hiç kim dawasy bolmaýar. Onda baý garybam bolmaýar hiç zam ýöne biziň halkda diňe baý garyp bolup bolýar da şo bolany hiç hili gün görmäň warianty ýok hiç hili. Hawa. Agam bir men men gürläýin-dä biraz. Kemalam gürlesin Kemal. Hemme zat gül ýaly diýen Gülüstandan gelen şu biz bizä bilemzok on ýaly ýurt nirde bar ýöne şu gaty gül ýaly ýerden gelipdir şu Kemal diňläli şunam. Valla men Agam mesele diňlemäne ýurt başarmen barada gara hiç a Merdan ýaman agam gürläýin ýalňyş men düşünme Merdan. şu Kemal diýeni çykarsaňa gowy bolarda. Arslan gürläýin agam men. Diňlesene Arslan Gürlesin diňle. gürlesin çykarmaň agam gürlesin eşdelim men şoň şoň soragyna jogap tap berjekde şo näme jogap tap berýän men. Men türkmen hemme zat bolup geçip duran habarym barda. Aýt Kemal. Agam siziň özüňiz şu Türkmenistanda özi önüp ösüp şu Türkmenistanyň Goýaýda çaga planetaň goýsana janam ýa Türkmenistanda Men Türkmenistanda hukugymy alyp bilemok özüm hukugymy özüme degişli bolan zatlary alyp bilemok men çöregini iýdim men watanymy satyp oturamok men ýöne biziň hökümetiň etýän işine ýöretýän kanunyna men göni bilemok men hiç hili hukugymy alyp bilemok şonda men maşgala bakyp men gelejegimi ösdürip bilemok hiç hili men maşyn edinip bilemok jaý edinip bilemok hiç hili mende döretmäne mümkinçilik etmäne wariant ýok bolupdyr Türkmenistanda. Men näme etmeli daşary ýurda gaýtmaly daşary ýurda gaýdam daşary ýurtdakylardan gelip gruzinleriň omuň işini edip zat edip şeýdip bala çagam bakmaly bolup durun men. Men öz menem öz ýurdumda gezip biljek şular öz ýurduna gidip işläp Nura gaýdanok men seni Nura men seni takip etjek bir zat sorajak men senden özelden. Gedaý bolup ýörsüň düşünýäňmi? Düşündiňmi meň diýen zadyma gezip ýören ýurduňda sen gedaý bolup ýörsüň. Gezip ýören gedaý bolup ýöremok men. Men bala çaga bakyp ýörün men öz maşgalamy bakyp ýörün şu ýerde. O gedaýlyk bolmaýar o. Kemal kim gedaý boljak ogulmanam bara häzir Gruziýada ne Merdan dagy da Türkmenistanyň bara ýarşada ýok şo ýurt. Bir gedaýyň goltugyndan çörek gözläp gezip ýör türkmen halkylaý Gruziýada. Eý, Türkmenistanda üçden biri Näme üçin türmede gezip ýör oturyp şolar? çykanok. Ýöne bara Türkmenistan Kemal Türkmenistan bara öz tebigy baýlygy boýunça dördünji ýerde dur. Gruziýada bara hiç zadam önenok. Ýöne Ýok, akçy türkmeniň bolup ilaty bolýar halky şo Türkmenistan. taýda. Diňlesene bir munda. Bolanok. Türkmenistanyň ilaty halky şo taýda bara. Kemal Kemal Diňlämok. Kemalcim. Wapşe diňlämok. Bolýa. Kapat kapat. Barmy diňledip bilýänim? Kapat kapat. Bolýalaý. Subhanallah menä baran ýeri şda nerwimi çydanok. Talybançym kapatsana şuny. Ýok şular bara şeýtýär. Kemaljan sen Türkmenistandan daşary ýurda çykyp gördüňmi? Kemaljan sen Türkmenistandan daşary ýurda çykyp gördüňmi? Çykmagam islämok. Onda gürleme dost. Onda gürleme gaýrat et. Haçan çykarsyň-a? Gürleýän E, boşuna neriňizi oýnap Çünki sen boş gürleýäň Kemal. Çünki sen boş Walla boşuna neriňizi gürleýäň, oýnap ýöne sen boş otyrsyňyz gürleýäň. Sebäbi seniň gürleýän sözüňde many ýok. Sen Kemal, sen Ýewropa ekran çykyp çekýän gör, Amerika çykyp gör, adamlar nähili ýaşaýar. Ana ol Ay gelmen ýaşap ýören ýurduma Italiýa gel ýa. Agam gürledäýiňdä bir men dow erkek boluň men bir 5 minut kayno. Siziň puluňyz bilen geýýämi adam geýýän zadyny siziň puluňyz bilen geýýämi? Howwa biziň pulumyz bilen geýýär otyr indi. Hökümet adamsynyň işgäriniň ogly nirden 800 dollarlyk futbolkany nädip alyp bilýär? Hä? Näme oň firmalary barmy öz firma? Eý goýsana Kemal sen bara Bir bilýän bir näli diýsemkäm. Byç ponýata. Sen bir diýen zatyňda bilýän näli diýsem many ýok. Ýok bu olaň adwokaty. Ýurt daşyna çykyp gör. Adam hukuklary näme? Eý Amerikada bara güjükler adamlardan gowy ýaşaýar Türkmenistanda. Bärde güjükleriň awtobusy bar-ow. Güjükleriň awtobusy bar şu taýda. Güjükler mekdebe gitýärler, sadige gitýärler-ow. Güjükleriň sadigi bar ýörite-ow. Men size aýtýan şony. Güjükler Kemalam şonuň güjügi-dä näme, şolaň gowy ýaşaýar-a şo, şolaň güjügi bolup. Näme ony? Güjükli siz şo taýynyň güjükleri-dä siz. Siz münýäňiz-dä şol awtobusa. Boldy, boldy, uje. Bolýamy, Kemal? Askerbiler etmene başlady ýa, askerbiler etmene başlady, kapadaýyň şuny ýa. Seni aýyrýan, aýyrýan, aýyrýan. Sag bol, sag bol Kemal. Bagtly ýaşa, sag bol Kemal. Ýaly agam şular ýalyk bir Eme, Kemal, Kemal ekran zapis zat etdiňmi olara görkezdiňmi ine agam men bardym agam indi diýdim seni seni goradym. Ededi-de agam bärde näme kim bir ýaman iş geplenek bärde. Diýdiňmi? Diýgin Aslynda näme agam sen Türkmenistana gitme niýetiň bar edýän. No agam etik geçsin men Türkmenistana barjagam meni öldüräýsinler how ýöne bir Ýa öldürse-de a näme diýin men. Adama-da bir sabyr diýen adam gutarýar how soňunda how sabyr etmegem bir gutarýar soňunda hiçem öýtüp ýaşap bolanok how. Ýaňky Kemal diýen oglan bar aýyna 2000 rub neme 2000 manadam bar gazanýan oglan ne kakasynyň puluna ýaşap ýören oglan ol. Ştaýda bar-a, bize garşy bir adam bir erbet bir zat diýse göni aşakdakylar Eý, sen daş etdiň-eý, muny hakyna geldiň diýip göräýde bularam öz başyna poddežka. Hakyky görgüljikler. Bir şeýdip Begenýäler-eý bar-a. Begeniň-ow siz begeniň. Men özüm şu Gruziýada taksiçilik etýän-de, onsoň şu münýä şu ýeriň halky münýä, şunýa şunýaly biziň ýurtda şunýa şunýaly diýip gürrüň berýän-de, ak maşyn münmeli, öýleň bolmaly, bular üstüňden gülýär, ho, onýaly siz diýýär halk aýaga göterilmeýäňizmi diýýär, nä özüňiz bir çäre görmeýäňizmi diýýär, ak maşyn münmeli, internet ýok, o nädip ýaşaýaňyz, nädip gün görýäňiz diýýär, dog. Sen sen seni gyzyň Kamerany öçüreýin. Oýalar diýýär, näme diýmek o? Sen gürleme diýe, gyzyň amyny oýalar diýe. Ýa boş ber söger diýer goýar bu bi syýasata goşulsaň a her zat diýýärler o zatlara üns bereňok ötüp geçýäň olara Только diňe. Nury bir zat bar ýaňky taka ýaňky taka ene bu Kemal Kemal diýdi we şoňa meňzeşler imенно halka görkezmeli bize şolar bilen adekwatny dialog alyp baryp bilseler şolary Kan dialogda saklamaly men pikirimçe bilesem. Hawa, Wiber Pro ýazypdyr. Talyp Nury, diňe Talyp Nury diýmäň oglanlar, gaýrat ediň. Alyşer bar, Abdylla bar, bu ýolda Ýok, ýok. oglanlarymyz kändir. Nury, u każdого svoýo мнение есть, да, и даже zady Kemal Berdimuhamedow hem goldap bilediler, no Alyşerem glawnoý gollaň, şöre gelip, Abdyllanam gollaň. Köre gelip, sizler şony otstaýat edibiliňler. Hawa, şony korabiliňler. Düşündiňizler? Eger-de siz goldaýan bolsaňyzlar, ýüzüňizi açyp, Talyp hawa, Nury men diýe, prezidenti sizden goldaýan. umydymyz uly diýe. Bak, Talyp Nury diýe, sizden umydymyz uly diýe. Nesip bolsa men muňa jogap berýän. Nesip bolsa watandaşlar Men meniň meniňem size ah ähtim bolsun, nesip bolsa bizem siz bilen, siz bilen watandaşlar, siz ýaly Içiňiz geçdi, içiňiz siz götüňize ýaly de jogap merdana mertler bilen bereňzog-ow, içiňiz geçse. Kemal bir Ýene dymypjyk biriniň arkasynda duran bolýaňyz. Kemal bir dymypjyk oturan agzyň ýumupjyk oturan eý siz siz şu güne çenli halkyňkyny dymdyrdyňyz-a, bi menem seňkini dymdyraýyn-da, näl özüňize gowy batýamy şu wagt? Hany dymypjyk oturan eý, siz halkyňkyny gysdyňyz-a şu wagta çenli. Indi indi dymmaly gezek siziňki. Dymyp otur birazjyk. Watandaşlar, bizi goldaýan ildeşler, nesip bolsa biz siz bilendiris. Siz ýatdan çykarmaň. Enşalla, enşalla hakykat ýeňer, adalat ýeňer, deňlik bolar, Türkmenistanda söz azatlygy bolar. Hawa. Güýçli däl, pul güýçli däl, daýhan ýeňer, garyp maşgalalar ýeňer, şolaryň çagalary ýeňer, geljegimiz, geljekki nesillerimiz ýeňer nesip bolsa. Biz häzirki gidiş gowy gidiş däl, ony hemmäňizem görüp otyrsyňyz, şoň üçinem şu taýda 360 adam otyr. Şu wagt 450-de bardyňyz ýaňy. Girmän görýänleriňiz bar. Men men efiri ýapýanam watandaşlar. 15 müň adam gördi diýip görkezýär soňunda. To ýest şunça adam şu taýda oturan bolsa diýmek bir zatlar isleýärler, üýtgeşik isleýärler, üýtgemegini isleýärler. Bu bir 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 adam 5 bolup görýänlerem bar bularyň içinde. 10 bolup görýänem bar. Tabii men bir mesele bir ýamanlyk üçin-ä girmedim şu taýa. Ýok, Bir ýok, ýa sag bol. birini kemsitmek üçin. Bizem bizem kemsidemzok, bizem bolşy ýaly aýdýas. İşte Bizem Nura adamlar bizem Afrikadan gyrnak getirip adamlar adamlar köpelýär şu Aynen hemmemizem bir agzybir Nura bolmak niýetindeýiz. Bizem töhmet atamzok, evet ýagny adamlar Afrikadan gyrnak adamlar getirip köpelýär aýagyny burkýar bärde. diýemzok. Bolýan zatlary aýdýas. Bolýan zatlary aýdýas. Ýöne Bärde, şuny bär. aýdýar, bulam muny Wot edýär. wot gorkýalar gorkýalar Nura Ýo, adam bärde bar-a köpelýär indi. adam köpelýär. Hawa. Bärde bärde TikTokda köpeleniň peýdasy ýokda oglanlar ine Merdan bilýändir Gruziýada näme bolup ýör halk näl aýaga galdy sähel zat üçin. Ýok bolýa agam TikTokda peýdasy ýok hemme zadam bara agajam kiçijik şänekden ösýä diýä agam Moskwa ne srazu stroýilas. Ýo ol stroýit ne stroýitsa Baky Türkmenistanda. Ýewro ýewro bir sekunt saňa bitta soragym bar kara brat sen bir günüň içinde on adam bilen görüşibilesen dogrymy Sen müňlerce adamy bir ýere toplamagyň usulyny aýtsaňa maňa. Tok ene şunaka TikTok plat Dogry aýdylýan zatlar bilen men bara düýpgöter men kanagatlanýan. No neme-dä men razy şo zatlar aýdylýan zatlar dogry. Ýöne türk türkmen halky bilemok gorkak halk diýende men şony aýtjak. Ýok gara smotri. Eger-de Ýekeje min segunjagam däl hiç zadam etjek Kemal däl dur bir ýekeje min minut daway şu girmäýin-ä dialogy ýewro. gutaraly pažalsta sen temany bulaşdyrasaň bir minut pažalsta. Gara Boldy boldy. ýewro az na dany moment agitasiýa gidip oturan i bilesäňmi Halk müňlerce bolady ene şörde. A soň bir ýer belliseň, a soň bir kakoýty kiçgine miting edeseň düşündiňmi? Şonaka bilen üýtgeşmeye gidedi. Bu Ýok Alişer, Alişer men indi bir minut bolýa Alişer sen bolýa. Indi seret indi gruzinlerem şeýtdimi indi bir ýerde ýer belleşip zat edip çykdymy ýa reski çykdylarmy hemmesi mitinge. Gara bularda bitte prezidenti bar Ýok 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 olarda öňden media bar media bar telewideniýe bar nowosti bar öňden olarda bar bu Olarda zatlar. internet bar bärde. Göni Hawa. köçeden gidip barýan maşynlaram durýar saklap düşüp gitýär boldy şo taýda taşlaýar bar zadyny. Benim patroklarymam belli bolanda adam bar eken-a. Bizde internet gerek däl, bizde internet telewideniýe gerek däl, o zatlar bizde öňden bäri bar, hemme kişem bilýär Türkmenistanyň ýagdaýyny, içinde ýaşap ýörenem bilýär, daşyndakylaram bilýär. O internet ýa telewideniýe gerek däl o zatlara. Eger göwnüne ýaramaýan bolsa türkmen halky çykybilenok, düşünýäňmi? Ine aýdyp otyr, ine Nuranda-da aýdýar, Talybam aýdyp otyr, ine Alişer senem aýdyp otyrsyň bilýäňmi? Ýagdaýlaryny, migrasiýaň ýagdaýy näçe, näçe para bermeli, hemme zady bilip otyr. A gruzinler näme, gruzinler? Gara indi tamam. Indi gara sen sen smotri şu zady etmeden gara birinji ýene bir gezek aýdyp otma agitasiýa brat düşündiňmi media prostranstwoda потому что bular şundan korkady i kança bize storonnik toplabilsek özümize Erte birigün Allanyň izni bilen ýene bir ezaý tutman. Bir ýere bellimiz güni bir miting, Seň plakatlar, anaňy sikerim düşündiňmi? men Musa. Musammy? Anaňy Bir sikdigimi sekunt gyzyň Alparslan. amyna diý şüşe sokarlar diý amyňa sikerim men seň. Alparslan. Bir Ýok, sek bak men Arslan söýem söýen ýok brat ýok. maňa şu gün Talyp Nury haýyş etdiler Alişer sen wapşe söýünmisen haýma brat dediler söz berdimden ine söýünem ýok içine hem sapok Pažalsta senem bir söýünme. Ýa тебя oçin proşu brat. Gara şoň üçin az maz garaşyňlar. Bu zatlar bolady. Bizeriň glawnyý köpelmegimiz gerek. Glawnyý şu zady ýüretmegimiz gerek. Sizler paýlaşyňlar efiri. Müňlerce bolsun. I ponimaýte bu zady bu zady etmek aňsat emes. Bizem 33 ýyl edilmedik işi ine şu günden başladyk. Ine bir 3-4 ýyllykda başladyk. Bizeri şu ýaşulular bar, bara men Ben meni meni Bir sekund rебята. Patsany, dogovorю, pažalsta. Ya was men hemmäňizi diňläp oturdym. Bizerde ýaşulular bar, bulaşdyryp geldiler. Hawa, Nury, Taly, patsanlar hemmesi, hemme aktiwistler biledi. Şu ine şu köneden bizler çykmaly, wsýo. Taza, taza kan, taza dyhaniýa, hawa, taza işler, öňki wot eti köne zatlar wapşe nah ulanmaly emes, edibilseň, hawa, daže obşatsa etmeli, etmeli emes, potomu şto wredno bile görüşime, hawa, analiz edişime göre, wredno bilen. Düşünesizlermi? Bizleriň agzymyzy şu güneçe birikdirmeýän ýaşulular bar. Alişer, Kemala sorag bereýin-de bir mutlu. Näme üçin, näme üçin, Kemal, näme üçin bir 5 million halky begenip ýaşar ýaly edip bilenoklar-eý? Näme bir şol ýalak görübilmezçilikleri barmy halka? Ýagny 5 million halkyň ýerasty baýlyklara, tüweleme dünýäniň ilkinji bäşinji döwletlerine girýän ýerasty baýlyklary bar. Näme şulary sygdyrmadyksyran bolup, welaýatlara propiska diýen bolup, welaýatlaryň ulaglaryny sarmadyksyran bolup, e bir ylalaşypjyk ýaşap bilýäs-ä, senem doganym, ine sen Kemal, senem bir bilemok, türkmen, bir türkmen hojalykdan, maşgaladan dünýä inen, bir Aşgabatdansyňdyr ýa Mardansyň ýa Balkandansyňdyr, tapawudy ýok, doganym sen. Menem haýran ne aga, şu taýda aşakda sögüp ýazyrlar bar-a, maňa ne Ýok, şu men mat. düşünemok, näme üçin Kemal, bir oňşupjyk ýaşap bolýar-a, näme näme alyp bermedigimiz bar biziň? Näme oňşup bilmeýän zadymyz bar? Şu türkmen halkynyň gaýtam prezident hökmünde, ýurduň baştutany hökmünde şolaň alkyşyny alyp ýaşamak barka, gargynjyny alyp, Adamlaň ýigrenjini alyp, migrasiýa işgärleri bir tarapdan gargynç alyp ýatyr, polisiýa işgärleri bir tarapdan gargynç alyp ýatyr, milli howpsuzlyk diýseň ol ondan beter, haýsy edarany kazyýet diýseň ol şon ýaly. E bir oňşupjyk ýaşap bolýarka, näme üçin biz şeýdip urşup Biziň goh edip ýörüs? Sebäbi biziň ýurdumyzy dolandyrýan adam haramzada. Öz aýal doganlaryndan çekinip ýören teto ol-ow. Prezident bolandan soňra sözi geçip ugrady. Aýal doganlaryndan birugsat Aýalynyň dişini oňardy diýip, öýe gelende aýalyna diýýär, Eý, aýdaýmagyn aýal doganlaryma dişiňi oňartdym diýip, diýýär. Gorkujygyndan şeý diýdäýdi-ow, haramzada teto bol-ow. Kemal jogap Ol ýaly berjekmi? adam ýurdy dolandyryp ýör-ow, agam. Ondan gowuly garaşjakmy sen-ow? Kemal. Agam seret indi şo zatlary haýsyň öz gözüň bilen gördüňde Men Dost, gördüm. men şoňa şaýatlyk edip bilýän. Men, men, men gördüm. Men gördüm. Men Aşgabatda şaýat. ýaşaýarkam Nuranna, welaýatly diýip, Nuranna. uçastkowoý geldi öýüme. Maşynly baramda salmadylar. Onuň poýezdde zatda gideňde-de Bilet aljak bolsaň ýöne oňa 5 manat bermeli, muňa 5 oňa sögünmeli. Polisiýa barsaň, polisiýasy şon ýaly iýjek bolup ýatyr. Men liçni men bir sany kommentariýam üçin polisiýa goraddele-de çagyryldym Türkmenistandakam. Öz bir kommentariýam üçin milli howpsuzlyk ça e menem aýtdym. E başga bir giden problemalar bar ony şolara göreňzogaý diýdim. Ýöne bir kommentariýany görýäňiz-eý ýöne diýdim. Kelle ýaman gowy işleýäraý siziň diýdim. A näme üçin diýdim, halkyň problemasyna-da şeýdip ylgaň-da diýdim. Men diýdim, bir iki, näçe 2018-nji ýylda, 2019-da, 2012-den bäri içeri işlerine arza ýazdym, prokuratura arza ýazdym, welaýat polisiýa arza ýazdym. E bulara kanagatlandyraňzogaý şeýdip diýdim. Men diýdim, bir sanja kommentariýany Facebookda ýazdym welin diýdim, üstünden bir hepde geçmäkä meni çagyryp bilýäňiz-eý siz diýdim. Gerekmi sudnama? Bolýa. Kemal. Agam seret indi men bir minut Aýt gürläýinmi? aýt gürle aýt. Alişer erkek Mümkin bolsaň bolsa. ýüzüňi aç-da. Suka. Alişer ýüzi açyk sowgatym. Kemal. Aý bile. Näme üçin Kemal şol Seret. ýaly? Näme üçin oňşup ýaşap bolýarka? Bir Urşup minut ýör. agam onyňa onyňa men jogap berjek häzir. Bir minutjyk saňa sorag berjek agam. Kyn görmeseň. Hmm. Seret agam şumat Sen gürleýäň şu türkmen halkyny ýamanlaýaň dogry dämi? Halkyny ýamanlama sokow eý. Gördüňmi Ow tupoý onda ogly ýalňyşdym tupoý ýalňyşdym ha dur türkmen dur dur halkyny dur. ýamanlanok hiç kim eşiteňokmy Kim kimden tupany. bar işdeşim men näme üçin agzybir ýaşap Dur dur dur. bilemzok diýdim naborot. Sebäbi bilýäňmi Organy agam? ýamanladym men. Prokuraturany ýamanladym men. Ministrleri ýamanladym men. Kazylary ýamanladym men. Türkmen halky Belli däl olar. işlänok. Kemaljan. Kelle işlär Kemaljan. Bulam işgär. Kemaljan. Işgär bulam, kelle Seret işlär. dostum. Gurluşyp otyryn aýo. Kemaljan seret dostum saňa bir zat aýdaýyn. Gynansagam seniň gözüň kör. Biz seniň gynansagam gözüň bolup bilmeris. We seniň gulagyňam ker. Biz seniň sesiňem bolup bilmeris. Şonuň üçin sen birazjyk gözüňi aç. Birazjyk gözüňi aç. Näle aç bilýäňmi? Hakykatlary görjek bol. Käbir adamlar görýä welin ýöne gören zadyny görmedik ýaly etýä. Eger-de sen watandaş bolsaň, ýurduňy gowy görýän bolsaň, sen hakykatlary hakykatlar bilen ýüzleşjek bol ilki bilen. Musulman adam diňe dogrulary aýdar we dogrulary gürlär. Men şu wagta çenli Nuryň ýa meniň ýalan gürlänimi gördüňmi? Eger-de biz ýalan gürlän bolsadyk şu wagta çenli 330 sany adam gelip bizi diňlärdimi şu taýda Kemaljan? Sen şo zatlary bir pikirlensene jan dostum, nätdiňä bir? Kemal, bir sany soragym bar saňa, bitte soragym, şoňa jogap berseňe. Ber, ber, Näme ber. üçin, näme üçin oňuşyp ýaşabilemok, Kemal? Biz haçan, haçan biziň ýurdumyzda uruş boldy? Nury, bu ne, bu soraga Millet jogap berip barçylyk bilmedi ya, bolanok, brat. bratok bizde. Kyn sorag beropsan, Nury, prostoý beragaý, brat. Iki, Agyr iki sorag. bölmek iki näçe bolýar Kemal? Ýok. Gara, e, bitte soragym bar. Bizerde Tursiýadan, Tursiýadan ofitsialny kaýsy bank bilen pulumyzy uzady bilemiz? Kandy uzady bilemiz Türkmenistana, ýa dollarym bar. Kandy uzatmaly Türkmenistana? Bu temalar barada bara giden sagatlar gürleşip bolýar. Ýöne Kemaljan bize jogap berip bilmeýär, çünki Kemaljanyň bu berjek soraglara jogaby ýok. Kemaljan Ýok, prosto birazjyk Kany nime mneniýasy bar? Näme üçin? Aýtsyn ka kandy uzady bilemiz puly? Rossiýadan, Tursiýadan. Kemalyň Kemal. kelle Ýo, ýo, akly pes, pohodu Ýo, organda men işleýär, siziň ol kelle pul işleýär. pul Akly pes däl, meseläňizi bu men ýaşy bilemok kiçiräk men bizden. ýöne men Ýok, ýok, umuman siziň aýtsyn kany gürleýän zadyňyzy ýigitler, aýdyp eşdi görer berýän kany. men. Seň pul meseläňi bilemok men ýöne prosto seň gürleýän zadyňy men saňa aýdyp berýän. Blin, sen maňa gara, bitta Ýok, Kemal. soraga jogap ber-de adekwatny. Alyşer dur. Pažalsta. Kemal dur, bir minut. Indi indi seret indi. Indi şu prezidentiň iki dodagynyň arasynda çözülýän meseleleriň ýüzlerçesi bar. Ýüzlerçesi bar. Iki dodagynyň Bolýa Hojagula jaňa degmi şu wagt? E şu Şu wagt jaňa degenmi ýatyrmyka? Türkmen halkynyň daşary ýurda gitmegine azar bermäň diýse ýetik. Ýa welaýatdan gelýänlere azar bermäň diýse ýetik. Welaýat ulaglary salanok, mysal üçin, Aşgabatda ýa ulaglaryň reňklerine garyşýar. E şu zatlar bir iki dodagynyň arasynda şeý çözülýän zatlar. Näme üçin şu sypdyrman otyrlar şony saklap otyrlar iki dodagyň arasynda. O maşynyň ýöreýän ýollaryny düzet oňardan aga Daşoguz bilen Aşgabat ortada ýoldan ýörär ýaly däl aga. Bulara wapşe ony bilýändirem öýdemok how ony o başdaky oturanlar. Bilýän bolsa dawno ederdilerlaý ony bilýändirem öýdemok. Ýöne bar görnüp duran zatlar. Mary bilen Lebabyň Gerek aralam indi wapşe men ýörär seň ýaly. ýaňky soragyňa jogap Bir bereýin. ýarym Daşary ýurda sagatlyk ýol, gitmäne ýedi zat sagatlyk diýdiň ýol bilen bilýäňmi? gitjekler. Normalny neme berenok diýildi dogry dämi? Ýoklaý bolýalaý. Kemaljan, Kemaljan gaýrat et dost. Kemaljan Gaýrat et dost. Nerwi ýaman-eý, beýtme sen erkek bol. Girme şu temalara. Nerw işletdirýäň-eý Kemaljan. Näme gerek saňa şu zatlar? Al bir fresh juice otur içde ýöne gül ýalak ýaşa-da o näme girýäň şu efire. Biderek nerw işletdirýäň, ýatmaýaň soň gije. Gül ýalak ýaşa durmuşyňy biz şu politika goşulanymyz bäri menä saçym dökülip başlady, ýatyp bilmän geçdim Nura gijeden bäri Nur bilen gürleşýäs. Goý şu zatlary Ýok ýagşy onda näme durmuşyň üçin bolsa. edýäň şon ýalak zady? Watan Ýatyp üçin. bilmeýär saçyň Gerek däl dökülmesi Kemal. näme üçin Iň gürleýäň şon gymmatly ýaly? zat Watan Bolýa üçin. Kemaljan dost. Sen dogry aýtýaň. Nury dogry aýtýa şul oglan. Näme diýse dogry aýtýar agam şu. Spor etmäň şuň bilen o. Goýuň o şul oglany bir arkaýyn gitsin o. Kemaljan. Sen Türkmenistanyň at gazanan gahrymany bolýaň. Bir hepdeden saňa medal dakarlar. Sen şu tak geldiň aktiwistleriň arasynda göwnüňi çykaryp, ýüregiňi çykaryp, Watanyň üçin, halkyň üçin, Arkadagyň üçin, Arkadagly Serdaryň üçin öňe çykyp gürrüňdeşlik etdiň bizler bilen. Sen mynasyp medallara. Watanyň Boldy üçin Kemal, bolmady, sen ýalňyş ýatyber bolardy. Talyp, ben hiç goldama ony. Arkadagyň üçin-de. Ýok, Ene o dogry bolar. Потому что bularyň Watany onuň Arkadagy, düşünesem. Kemaljan. Meniň Kemal, IQ-m, Kemal meniň IQ BMG diýip bir zat sewiýäm eşitdiňmi? BMG diýip bir zat eşitdiňmi? BMG. On, BMG, näme zat şo? Kemal. Ýaman kyn soraglary berýäň Nury aga. Maksat, ejeň BMG, siz BMW, aýdymlara kimem BTR diýip bolsa. eşitmediňmi? Hawa, hawa eşitdim. BMG-niň Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary baradaky rezolýusiýasyna näme üçin Türkmenistanyň hökümeti gol çekdi we näme üçin gol çekenden soňam şoňa boýun bolanok şo zatlara? Aý Arkadag boýun bola söýleýän däler agam ol şeý diýerdi ara Arkadag O sorag o sorag ony kaput etdä gaçyp gitdä. Agam biz bu zatlary biz bara şu zatlary goýaly Dawaý şul ýegenler barada zatlar barada şolar barada aýdalyla agam gaýtam bul halk bilsinde näçe pullary bar näme baýýarlar dawaý men birazjyk bar edeýinle şolar barada aýdyp geçeýin dogry Aýt dälmi. aýt aýt aýt. Aýt aýt. Meselem Gurbangulynyň gyzyny gördüňizmi hiç? Biz biz görkezdik size Larisany. Hiç görmediňiz dogrymy? Aktiwistler görkezdi Larisany size. Öň-ä gören dälsiňiz bukulyp ýördi. Zato şu wagt tanaýaňyz. Gurbangulyny görseňiz köçede zatda Land Cruiser-da aýlanyp otyrka meselem bir gaişik saklanda nomer soranda zat edende gaişiň papagy ýa papagy bar gaişiň özi ýok diýýär. Podwoýskida. Agy nomeriňi bersene diýýämişin-ä Gurbangulynyň gyzyna Larisa. Bulam diýýär. Öý diýýär. Nomeriňi ber diýse, garaş ä nomer berjek diýýär. Jaň atýar ol indi gaişiň papagy bar özi ýok diýýär. Sagat 4 boldy, ýapyň efiri. Boldy, boldy. Ana ýapyldy. Ýat görgüli. Milli howpsuzlyk ýatybilmesem biziň günämiz däl. Ýatmaň. Näme, Watan üçin gijämizi gündiz edip işläris diýmediňizmi? Geliň oturyň sizem ýatmaň. Ertesi gün işde ýatyň zato adamlara parahorluk bilen azar bermersiňiz. Adamlara azar bermersiňiz. Zato gije sizi ýatyrmarys, gündiz ofisiňizde ýatyrarys. Zato azyrak adamlara azar berersiňiz. Olam bir peýdara, dogry dälmi watandaşlar? Ne olay näme edýäňiz näme näme peýdaňyz bar diýip götleri bişibä gelýäler işgärler bäri. Işgärler Äý ýöne Nury Nury agam şu zatlaryň peýdasy barmy kana çyndanam? Bar bar. Gurbangulynyň gyzynyň akkaundy şul. Gurbangulynyň gyzynyň akkaundy instagram akkaundy. Takip ediň ýöne takip edermikä? Adamlar oýanşýar-eý ýaman erbet. Действительno öňki mundan 5 ýyl 5 aý öňki 5 aý öňki hereketden şu wagtky hereket hem tapawut edýär-ow ola bir ýyl 2 ýyl eken bar. Sebäbi sebäbi Nury bilesenmi? Потому что bu hökümet gitdikçe bara adamlaryň halkyň boltuny zatýagiwat edip oturan düşündiň. I Halk uje gitdikçe aýdyp Türkmenistanyň içinde ýa un problema, pul ýok, işsizlik, hemme çykjak çykaran ýoklar. Tursiýada 2014-nji ýylaça pasporty dolan adamlaryň wsýo, erte birün ine dekabryň neçesi bu gün altysy, wsýo ýene bir on-on beş günden Çykdansyz ýagdaýa girerler düşündiňmi? I bu indiki ýyla başga bir zada öwrüledi. Az-maz sabyr. I şo wagty kaçan gelesler dislere ine ine şonda göresler bizeriň baryşymyzy. Bazar güni Sabyr. täze wideo gelýändir. Bazar güni täze wideo gelýändir. Bazar güni tomaşa edip bilersiňiz inşallah. Inşallah. Sabyrsyzlyk bilen garaşýansyňyz diýip umyt edýärin. Bazar güni kim gelerkä kim geler? Haltaň içinden kim çykarkar? Haltaň içinden kim çykýar? Ded Moroz, Ded Morozmy sen Talyp? Ben düşünemiyorum. Vnimaniye, a teper wopros. Türkmenistan organ işgärlerinden haýsy çykýarka haltaň içinden? Garaşalyň bazar güni. Agam şol ýegenler barada aýtdyň-a. Hmm. Hawa. Ne Gülzeminde bolan sluçy meňem öz gulagym bilen eşitdim. Gülzemin targowy sentr bilýäňizmi? Hawa bilýäs bilýäs. Gülzaman Ana şonda otyrlar diýýä. Aňyrdanam Şammy gelýä diýýä, bar gygyryşýa diýýä, Şammy gelýä diýip. Tanaýan-a ýerinden turýa diýýä. Wuu şeýdip girýärlermi dost. Hawa, tanaýan-a ýerinden turýa diýýä, bir tanamaýan pahyram otyr diýýä. Şammam ýanyna tyrlap gelipdir, sen näme doganyň näme deýin, näme üçin gideňok, eýle-beýle, olam pahyram tananok. Turupdyr, bir şapbat beripdir. Ýanyndakylaram yzyny dowam etdiripdir. Beýleki o barmene, sarmene-de jübüsine ýüz dollar gysdyryp goýberýär. Gül ýaly. Hany adam hukuklary? Ýok dost seniň onuň hiç-ow. Hajy bar hajy. 50 gram içse dostlary zatlaryň aýallaryny güsürdedip başlaýar diýýär baryp ýanyna näme ol aýyrsana muny näme içjek diýýär men barkam diýýär. Bulaň dostlaryny, şo ýegenleriň zatlaryň dostuny görseňiz biliň şolar köpüsi deýýusdyr. Deýýus diýlen adam rewnost ýok ol adamda. Allah Tagala-da deýýusy jennete salmaýar çünki gawunjyllyk ýok düşünýäňizmi? Şol adamlar Şol adamlar aýallaryny zatlaryny peşkel geçip biljek adamlar. Ýeter ki işleri bitsin. Hajy diýdi, Şama diýdi. Biz bar-a biz serediň biz aktiwistler biz mertler ýalak şular duşmançylyk etýär. Biz bulara aýtýas. Eý biz sizi halamyzok, biz sizi ýigrenýäs diýýäs. Ýöne bularyň dostlary bar. Atajan gazak ýalak Şamyň dosty. Eý Şamynyň dosty bar Atajan gazak. Şammy giden kömek etdi şoňa. Näçe ýagşylyklar etdi. Apteka açdy. Ýurda dermanlar satyp ýör. Dogany prokuraturada işläp ýör Hanguly gazak, Hitrowkaly. Näçe ýagşylyklar etdi. Şammynyň aýalynyň gepini gürrüň etýär diýýär. Gözüňize gelýärmi şolaryň dostlary şolar ýalak. Şularyň dostlary bardyr diýip pikir edýäňizmi siz? Şu ýegenleriň zatlaryň. Bularyň dosty ýok. Bularyň diňe wremenno ispolzowat etýärler bulary. Bularam özleri bilýärler şo zatlary. Men bulara gynanýan. Eý biz şolardan has gowy ýaşaýas, ynanyň. Belki biziň millionlarymyz, milliardlarymyz ýok. Ýöne ynanyň maňa, biziň rahat durmuşymyz bar. Biziň dostlarymyz bar-ow, kyn gününde baryp ýüz tutup biljek dostumyz bar. Bilýäňmi? Şoňa arkaýyn biz-ow. Bularda ýok ol ýaly zat. Hiç kimde ýok. Biz bulardan baý bolýas şoň üçin. Biz bulardan Bularda wapşe adam hukuklary diýip zat ýok. Aşakdan ýazýalar-da bular watan dönükleri, bular watany satýar. Eý haýwan bular gaýtam watanyny goraýar. Sen satyp otyrsyň hökümet işgärlerine watanyňy. Mal. Dost o zatlara üns berme. Ýaz keşne biz o zatlary uje dawno geçip gitdik. O zatlary biraz powtorda repeatde aýlanyp ýörler. Plastinka bar a togalak. Öňler bilýäňmi ol aýdym goýýardylar şeýdip togalanýardy. Şo powtorda aýlanyp ýör üns berme. Ol-da şo bir zatlary gaýtarýarlar. Birinjam şu Türkmenistanda garyndaşlyk gatnaşygyny aýyrmasaň hiç hili ýagdaýda ösmeýär ýurt. Dostoýny bir jogap berip biljek adamam tapanoklar-ow efire gelip-ow. Garyndaşlyk gatnaşygyny aýyrmasaň bar-a. O taýyk barýaň, Oň pylanyň tanşy. Bu taýyk barýaň, pylanyň ýegeni. Aňryk barýaň, pylanyň agasy. Ohow! Hemme kişiňem eýlesi-beýlesi bar-a, hiç kimem ýerden ýeke çykanok-a. Belki köpiňiz gören dälsiňiz, şu Şammy ýegen şol. Hop. Häzir görkezeýin. Prosta çagany görkezesim gelenokdy, ogly bar gapdalynda. Häzir edeýin. Ýüzüni ýapaýyn, stiker bilen görkezjek häzir. Köpiňiz belki gören dälsiňiz. Şamyny görkezeýin. Tanaman durman Türkmenistana baryp o. Gelip uraýmasynlar diýýäňizmi? Ýok. Eý şu taýda bar-a. Nä şu Şammy şu. Şammy ýegen şuň ady. Şammy şumur diýenlerim şo haramzada twary. Eý ýöne Şammy beýlekilerine garaňda normalno bolý menýe iň haramzadasy serediň Allah Tagalada bilýär o kimi kime tanatmalydygyny meniň wideolarymyň içinde birinji million gazanan kimdir eýtýäňiz Türkmenistanyň iň at gazanan haramzadasy Kemal Rejepow Kemal Rejepow nasilnik Allah Tagala şoňa näçe sapar göz görkezdi, kellesinden gaçdy, kellesine plastmas näçe saparlar etdi, ýokardan gaçdy, şonda-da bul haramzada zalym. Şol haramzadany bar-a bir Allah Tagala dileg etýän, näme eden bolsa şonam şony şeýtsinler bar-a. Allah Çünki ýaman Tagala kän özüne gerek adam e, alýar ýaman daýa. kän gyzlary, ýaman kän gyzlary iznasiýuldy etdi-ow. Dur Allah dur dur Talyp Talyp bir sekunt Şammy däniň o birinji paçan wagty o taşawuzly bile taksistiň bile rulini çeken ruçnigini çeken paçan emesmi? Ýok ýok bu bu olara zatdyr edenok brat. Bul bul olara zatdyr edenok. Bul bularyň Ne içinde podожди iň podожди şo intelligent. çort emesmi? Ýok bul это самый интеллигентный среди них. Ne вот этот maňa gara смотри şolar bara понимаешь Bularda ne ýok ýok nikto ih ne zaşitit blin ne nado может şolara görä samyý normalnysy no oni vse konçennyý kogda adam bilesäň pälini ýitirdi olar puly tapyp ponimaýeş şammy didi hemme ýegenler ýa içine hem sapok talyp Nemalo legend ходит, блядь, э, не legend, да, немало, блядь, Много слухов, слухи ходит, да, то, что, что они там творили, блядь, да. э, с нашими девчатами, да, türkmen kyzlary, блядь, Kemal, понимаешь? Kemal köp Kemal köp Все они, все. Бля, блин, все. Hiç kim защищать edip bilmeýär şolar. Я тебе отвечаю говорю. Bir zat aýtjak. Они все конченые, бля. Serediň şu taýda Şamuhammet, Şam, soň Kemal plasmas kelle bir uniwersitetiň rektoryň ogly bar. Gara bäş-alty adam bolup üýşüp Ýalkymda üç kart oýnaýarlar, krugda-da 100 mün dollar aýlanýar. Ýalkymda Şamuhammediň kwartirasy bar otuzynjy mikroraýonda şahmatly klubuň ikinji eta iki-üç etažy şoňky diýýär. Şo taýda kart oýnaýarlar. Hem otuzynjy mikroraýonda hem-de Ýalkymda. Şolar ýalak watandaşlar şahmatly klubuň ýanynda görüp bilersiňiz, tomaşa edip bilersiňiz. 100 mün dollar kartda aýlanýan pullary hormatly adamlar. 100 mün dollary köp adam görenem däldir belki ömründe bar-a 100 mün dollar nämekär ol iýilýän zatmyka? Aý bular bar-a. Sizleriň puluňyza oýnydy. Hormatly watandaşlar. Hormatly Türkmenistan halky. Eti şolaryň sa ýe oturan ýe içip oturan zady, münip oturan maşyny, sagady, eti waşy babki blin sizleriň puluňyza. Düşünesizlermi? Kaçan şu zada düşünemiz bizler. Kaçan kaçan bize Ýužnyý Sewernyý Koreýa tak blin bitta bitta kakoý-to sumka üçin gidip prezidentden sorap bilemiz garyndaşy alanda Ýok bile agam biziň düşünesizlermi? özümiz abraý uý agzybir bolmasak hiç zat düzelmeýärä. Nirä baraý götüňden işjeýänem arkaňdan pyçaklanýanam öz türkmeniňdir. Hawa. Hawa. Türkmen deseň gastarbaýter wsyo gastarbaýter ilem gürbetçi beçesini koýup daşary ýurda çykyp işli duran adam göz öňüňe gelýär türkmen diýende Rawşan i Jamşud içine sapok. Serediň watandaşlar size şuny aýdaýyn. Biz şu ýola ine şu Allaha şükürler bolsun Android telefon ine biriň kamerasy birem internet. Biziň elimizdäki ine mümkinçilikler şulardy. We şu ýola şeýdip çykdyga watandaşlar. Biz şu dereje güýçlenerismi näme bolarys biljek däldik ýöne men bir zady bilýädim. Bu kim bular? Ortadaka Hojaguly, bula Şammy, beýlekem Osman. Hojagulyň çagalary. Görýäňmi? Olara-da nesip bolsa hasap soralmaly wagty geler. Serediň, şu ýolda ine bir giden dost edindik. Sag boluň, Alla ýalkasyn hemmäňizden. Bize ýagşy dileglerde bolýaňyz. Aşakdan kommentariýalarda gowy otzywlar goýýaňyz. Köpüňiz düşünýäňiz, laýk basýaňyz, başgalaram görsün diýýäňiz. Biz ýöne elimizdäki mümkinçilikler şulardy ýany. Biziň elimizde milliardlarymyz ýok. Biziň elimizde telewideniýe ýok. Biziň elimizde syýasy partiýa ýok. Biziň elimizde mejlisde mikrofon ýok. Ýani mejlise çykyp gürlär ýaly. Diýmek, şu şu mümkinçiliklere görä biziň şu wagtky edýän ýolumyz iň dogry ýol bolup görünýär. Başga dogry ýollaram bardyr. Onam edip ýörenlerem bardyr. Olardanam Allah razy bolsun, göreşýän bolsalar. Indi, şu ýolda biziň maksadymyz nämedi? Bir adam, bir adam Türkmenistanyň prezidentini gollamaýan biri halkyň içinden çykyp tanalmalymydy? Tanalmalydy. Tutuş Türkmenistan halky tarapyndan, jemgyýeti tarapyndan. We Biziň aýybymyzy açjaklaryny biz bilýädikmi? Bilýäs, ýagny bir aýybymyz bar bolsa açarlar diýdik, bar bolsa açsynlar diýdik. Açybilmediler näme etdiler? Narkoman diýdiler, geroinşik diýdiler, ony diýdiler, muny diýdiler, muňa kömek edip ýören, dost hökmünde görnüp ýören duşmanlarymyzam bar. Ýagny men ýaňy aýtdym-a, her dost görünýän-ä dost däldir, her duşman görünýänem duşman däldir. O tarapyna-da üns beriň. Indi şu ýola men aýdaly, indi içiňizden biriňiz gaharyňyz geldi, Şuny diýdiňiz, aý men-ä diýdiň doýdum-äý şu ýurtdan, çykdyňyzda bir wideo çekdiňiz TikTokdan. Adamlar, men ertir Aşgabatda barjak, geliň üýşeliň-de aýralyň şuny diýdiňiz. Çünki saýlaw bilen aýryp bolanokmy? Men özetläp otyryn wakalary. Ýagny şu güne çenli gelen derejämizi gysgaça mazmunyny aýdyp otyryn. Indi siz Çykdyňyz dani menä doýdum-äý şu zatlardan diýdiňiz näme ýutubdan tiktokdan wideo çekdiňizde diýdiňiz şuny diýdiňiz äý menä doýdum adamlar o aktiwistler birgiden dogry zatlaram aýdýa welin men wideo çekjek adamlar ýör ertir men ine ertir sagat on ikide aeroporta samolýoda barýan geliň gollaň diýdiňiz oňa ynanmarsyňyz bilýäňizmi näme üçin çünki siz ony tanaňzok bu hökümediň özüniň proýekti bolup bilermi diýip şübhelenersiňiz Çünki näme üçin? Bolup biläýjek zat. Hökümet özünden bir kiçiräk proýekt guran bolup, halky galdyran kişi bolup, bir giden adamyň gözüni gorkuzmak isläp bilermi? Isläp biler. Ýöne şu güne çenli bizi ataka etdiler, bizi tussag etjek boldular, bizi urjak boldular, adam iberdiler. Şu ýollardan geçe-geçe gelip ýören adamynyň proýekt bolup bilmejegini, üstesine-de maşgalamyza menen-ä bir bäş ýyl bäri gelnimi, çagalamy görüp bilmän ýör. Talyp bäş ýyl bäri ejesini görüp bilmän ýör. Alty ýyl agam. Alty ýyl uje. Görýäňizmi watandaşlar? Indi şu şu ýagdaýdan soň siz eger hälä-de entägem ynanmazçylyk edýän bolsaňyz, oňa men geliň soraň ýa näme üçin ynanmazçylyk edýäňiz ýa-da näme şübhäňiz bar? Meniň dostuma-da, duşmanyma-da deň sorag şu. Meniň duşmanym baram bolsa, Dost hökmünde görünýän duşmanym bar bolsady gelsin nälim sorag bak gaçyp göremok şu wagta çenli kim gelse alyp otyryn şu taýda zapros iberenler özleri şaýatdyr zapros iberdim welin menä alleý diýensiňiz meniň beýleki oppozisionerlerden tapawutlykda biziň ýaş aktiwistleriň tapawudy şodur lýuboý adam lýuboý meselede efirine gelip sorag berip bilýändir olaň köpüsi gaçyp ýörendirler köpüsi ýagny Haýsy birini bile oturyp bir zat obsujdat edenini gördüň Nury? Olam ýok, olam ýok hakykatdanam. Indi osnownoýam bok atýarlar. Kim atýarlar? Bizi atýarlar, Talyby atýarlar, Alyşeri atýarlar, şuňa atýarlar, muňa atýarlar. Ýa arkadaş, madem bu kadar eliňde bir nemäň bar, ynha Nury, ynha Talyp, ynha Alyşer, gel kardeşim soragyňy ber. Ýagny biziň gaçjak zadymyz ýok we geljekki hökümet gurlanda-da şular ýalak bolarys biz. Telewideniýäniň öňünde, žurnalistleriň öňünde soraglaryna-da jogap bereris. Halk bilen bire-bir ady arasynda-da gezeris. Gezerisem, dertleri bilenem. Biz şular ýalak ýurduň gurulmagyny isleýäris çünki. Şularyň etmegini isleýäris häzirlikçe-ä. Şular edip bilýän bolsa. Men näçe gezek aýtdym, Gurbanguly, özüňe göwnüň etýär-ä, sen milli lider-ä. Hany lider, waý, sen, mysal üçin, Bir men men supermen diýse hany uçup görkez diýersiňä dogry dämi? Muňada sen lider bolýan bolsaň halkyň milli lideri gahrymany bolýan bolsaň halk bilen git çyka bir salamlaşa halk bilen gepleşä diýersiňä dogry dämi? Ýa serdara diýersiň söýgüli prezidenti bolýan bolsaň çykda bir halk bilen gepleş salamlaş ony edip bileňoga dogry dämi diýmek siz däl siz milli liderem däl siz söýgüli gahrymanam däl halkyň indi biz biz näme diýeris Bir gün Steve King diýseg-ä ynanmazdyňyz. Şonuň üçinem TikToklarda biziň tarapdarlarymyz boluň, biziň ýanymyzda boluň, bizem siziň üçin edeliň. Hatda siz şeýle diýiň, Eý, Nurmuhammet! Eý, Talyp! Eý, Alyşer! Hany sen aktiwist wagtyň şuny ýaly diýýärdiň-ä? Bu günki gün näme üçin edeňok diýiň. Etmesek. Näme üçin muny ýaly diýdiň? Ine, bu wideolary men keýpine goýýanmy ýutuba? Arhiwde dursun. Dursun arhiwde. Meniň diýen sözüm ertirki gün maňa protiw-a dogry dämi? Allanym ikimiz şeýdipjik Putine berýäler-ä. Diňletýäler dänim bu näme diýip sorag berýäler-ä şony ýaly aýdyňda sizem beriň. Hany sen söz azatlygyna hormat goýjak diýdiň, gepleseň öýüňe polisiýa barmaz diýdiň. Hawa internet azatlygyny berjek diýdiň, adamlaryň hukuklaryna hormat goýjak diýdiň. Adalat bolsun diýdiň. A näme üçin edeňok diýiň. Men eger diktator boljak bolsam, ertirki gün wezipede özümi aýdaly başga bir niýetler bilen ýörejek bolup ekranda gowy gürläp başga zat etýän bolsam bu zatlary gürlemene, bu zatlary alyp tiktoga-da ýutuba-da goýmana. Diýmek, biz şular ýalam özümizden göwnümiz ýetýär. Ertirki gün üýtgäp biljek adammy, üýtgäp bilmejek adammy? Şoň üçin, watandaşlar, men azda-kände ykdysadyýetine-de düşünýän, Türkmenistanyň ýurt dolandyryş sistemasyna-da, çünki biz okan uniwersitetim meniň bäş manat berseň ekzamenden geçirýän uniwersitet däldi. Eskişäheriň Osmangazy uniwersiteti maliýe bölümini gutardym, ykdysadyýet we dolandyryş fakulteti. Biz kamu maliýesi diýip sapak gördük, maliýe politikasy diýip gördük. Halkara kanunlar, uluslararasy iş hukuky diýip kanunlar, birgiden anaýasa hukuky, ýagny konstitusiýany öwrendik, birgiden kanunlary öwrendik, ykdysadyýet bar, ykdysadyýete giriş bar, makroykdysadyýet bar, mikroykdysadyýet, bularyň hemmesini gördük biz. Biz ýurt dolandyryş sistemasynda nämeler bolmalydygyny, men ýöne ykdysadyýetçi hökmünde bir zat aýdaýyn, Pul serişdesi, ykdysadyýet, ýurduň ösmeginiň fundamenti adalat, watandaşlar. Adalat! Bir ýurtda adalat ýok bolsa, demokratiýa, söz azatlygy ýok bolsa, ýaňky ýokarsy bar-a zdaniýaň ýokarsam çüýrük bolýar. Aşagy çüýrük çünki. Duranok Baldet edediler, baldet edediler. Hawa. Talyp saňa sorag beräýin-dä. Şoň üçin, şoň üçin adamlar gaýrat ediň. Biz şul efiriň manysy adamlary efirlere çagyrmak bilen düşüniň, tarapdarymyz boluň, biz-ä siziň üçin, sizem biziň üçin, odin za wseh, wseh za odnogo göreşeliň, geliň şular etmejek bolsa, onda biz edeliň diýýär. Şular etmejek bolsa, geliň biz edeliň. Dogrymy Kako. Kako, brat, bir sekunt men şu ýerde birine jogap beräýin-de, bitte prowokatora. Viber Pro, men seni gördüm, okadym. Ýaman gaýrat etdiň-de ýazdyň, ýazdyň, jogap berin saňa. Saňa we seniňki tek prowokatorlara. Men sizlere çarjowçany öwredemen, eşidipsizlermi? Men sizlere bu ýerde ýazypsaň-da, men okaýyn-da, ştoby bu ýoutuba goýulady. Alişer Wyzyr Wyzyrdamaý düşünemizok Nury bilen Talyp gürlesin teke aksentinde gürle karoçe. Men sizlere nihuýa men sizlere çažow dilini öwredemen. Ýok ýok aýdyp otur bana. Maňa garaňlar men sizlere çažowça nahir öwredemen. Kim osuryp otupmy biri bilet. Men sizlere çažowçany öwredemen. Isler otwiçaýa isler klýnus ne to što düşünmek isler kortoçka oturaslar Ýatyr Toçny menikiden geplisler sabyr ediňler. Ýalňyş adam Düşündiňizlämi? Aýtymdan gelenini bilemok. Aly eşitýäňmi? Hawa hawa. Sorasamam aýtmarsyň welin bir sorap göreýin-de. Sen şo wideoňda goýýan informasiýalaňy, zatlaňy nirden alýaňaý maňa ýaman interesno. Dogry aýtýaň dost, sorasaňam aýtmaýan men. Bilesem ony bu bilesem Türkmenistanyň prokuraturasyna daže Berdimuhamedowa interesno. Serdar Berdimuhamedowyň çekýän çilimine çenli bilýän dost. Irden Gaty malades o. Ylgamana çykýanyna çenli bilýän. Kemal diýip ahranasy bar, aýal doganyny, etot, Kemalyň aýal doganynyň, aýalynyň dogany Kemal diýip şoň bilen ylgaýar, probežka çykýar. Özem esli çilim çekýär. Şo zatlara çenli bilýän dost. Başga näme aýdaýyn men size. Aýtdym-a men sorasamam aýtmaýaň diýdim o ýüregimde galmasyn diýdim. Viber Pro milletparazlyk edeniň üçin biriniň milletine, yrkyna, tiresine, taýpasyna ýeteniň üçin seni blok edýän. Ömürlik, ömürlik adamlary. Men aňsat aňsat şul efirdäkileri blok edemok ýöne Meň meniň şu Türkmenistan hökümetinde birinji nesip bolsa da şu şulardan şu ogrulardan ýurdumyzy halas etsek ogrulardan birinji ýerine getirjek zadym milletparazlyk we tireparazlyga gaty agyr jerimeler goýjak ýagny 200 million 300 million jerimeler goýjak şu ömrüniň soňuna çenli diňe şony Taýak urmaly agam. Taýak urmaly aýagyndan Ýa taýak. türmä girmek bar-a neme däl türmä-de girersiň iki gezek üç gezek gaýtalaberseň türmä-de girersiň Türmä girmäge ony ýaly aňsatlaşdyrjak ýaly adamlar men size aýdaýyn. Şu bolmaly däl ol. Türmä ýöne sähel bir zat bolsa türmä girip durmaly däl. Agyr jerimeler, pul jer. Goý gaznamyz gazansyn, goý şoňa men köpri guraýyn, sadik guraýyn, ýol oňaraýyn. Goý şony etsin bar-a. Täze bir üýtgeşme bar diýdiler. Bilemok çynmy çyn dälmi. Şu jemagat hojalygyň başlygyn Hajy Hajyýew bar. Wepa Hajyýewiň Ýewropadaky ol Türkmenistanda predstawlýat etýän bar. Şoň jigisi jemagat hojalygyň başlygy. Şony aýrypdyrlar diýýä işden. Çynmy şo çyn dälmi? Aýdyp bilseňiz düýn aýrypdyrlarmy ýa öňňün aýrypdyrlarmy? Hajy Hajyýew. Habaryňyz bolsa ýazyň aşakdan. Prosta maňa-da podpisçikleriň biri aýtdy. Blokladym blokladym. Aýyrdylar diýýär. Aýyrlandyr, aýyrlandyr. Ýöne bir iş Şammynam-a daşary ýurda goýbermändirler. Hany, bar, Hojagulyň ogly, näme boldy? Ýyrtyp ýören oglan, näme boldy saňa, hä? Erkek edipdirler. Alla razy bolsun şony samolýotdan yzyna gaýtaran, bar-eý, bolanok saňa diýen. Erkek edipsiň. Allajan eliň dert görmesin. Amin. O pahyram işden Nury, aýran. Nury, Talyp, bir sekunt patsany, şuny eşitdirin-dä size, pažalsta. Ýaňky tak oslaklara degişli, wnimatin diňläňler. Когда Döwlet Ýagşymyradow wystupает na mirowoý arene, wyigrywaet, вы все w ladоши hlopaete i govorite, o, türkmen, flag türkmenskiý podnyal. Toçno tak же, когда wystupают drugie na sorenowaniýah türkmeny, naşi lebapskiý, maryskiý, balkanskiý, taşauzskiý sportsmeny wystupают i naş türkmenskiý flag wystavlýaýut. Показывает, что мы из Туркменистана, вы все в ладоши хлопаете. Стоит выставить простую жизнь этих же спортсменов здесь, в Туркменистане, посыпались сразу, посыпались сразу комментарии. Шатыр и джин. Да ты кто такой, чтобы вот такие вещи писать вообще? Да сколько можно, елки-палки, мы все в одной стране живем. Erkek gürrüň. Что вы из себя представляете, чтобы шатыр обзывать, чтобы чокаями друг друга обзывать? Это касается не только ашхабадских. Это касается наших чаржоуских тоже. Когда сюда приезжает ашхабадский, начинается у них э, чокай. Какой чокай, какой шатыр? Вы что творите, люди? Мы все в одной стране живем. Хватит уже этот беспредел. Закройте эту тему. Я требую, чтобы Eşit, все yok yok распространили до это конца видео. eşit. Я требую, я просто требую не только от своих подписчиков, а от всех, кто увидит это видео, чтобы распространили и дошло до органов, и чтобы занялись именно этой темой. Подняли этот вопрос. Serediň. Allanyň Resuly, Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem näme diýdi bilýäňizmi? Kim eger-de diýýär, öz gelip çykýan tiresinden ýa milletinden beýgeltse özüni diýýär, men pylan, men eýle diýse, baryp kakasynyň bar-a şo çykan ýeri bar-a şo taýyna ýapyşaýsyn diýip aýdypdyr. Şoň üçin şu hadys size aklyňyza gelsin he. Agam men bir zat aýt. Eşitýäňmi jigim men saňa aýdaýyn jigim. Hä? Biziň halkymyz bar-a onda sögünmeli bolýar bu sögünesi. Sesiň eşidilenok-a kako. Biziň halkymyz diýýän gelýän sesiň. Hawa. Ursaň-a sylaýan halk, sylasaňam urýan halk. Biz söýgi görkezmeli. Seret dost, men saňa bir zat aýdaýyn. Biziň halkymyz bar-a, söýgä mahrum galdy. Biziň halkymyz gowy söze mahrum galdy. Biziň halkymyzy gorkup, gorkuzyp, gorkuzyp, gorkuzyp adamlar uje gorkujygyny näme etjegini bilenoklar. Şu halka birazjyk söýgi görkezseň, birazjyk bir göwnüňi açsaň, birazjyk ylym berseň şu halk gülläp ösýär. Biziň hiç haçan biziň halkymyzyň başga ýurtlardan tapawudymyz ýog-a, bizem olar ýaly adamlar. Ýagny bizi prosto hor görýärler. Aý ol eýle, bul beýle zat diýip bizi hökümet etdirip otyr şul hustumyzy basdyran hökümet şul. Şu haram hökümeti ýyksak bara şeýle bir gowy ýurdumyz bolar inşallah. Bize bir merhemetli bir prezident gerek ýurdumyza. Halkyny alada etjek prezident gerek. Düşünjek adam gerek bize. Bu şo prezident diňe bir srok oturmaly. Dört ýyl oturýa, dawaý ýörediň. Başga biri gelýä. Sebäbi bir gelýän adam dört ýyl oturýa, sekiz ýyl oturýa kök salýa düşýäňmi? Kök salýa hemme ýeri. Onuja bolmaýa olar ýala. Kök salmaly däl. Bolmanda çekiner ýaly ederler dany. Iň bärkijesi çilimde tutulýaň çilimde. Öý sen çilim çekdiňmi näme etdiňmi adam öldürenok-a ol-ow. Dost serediň aýdyn şu iki sany haramzada Söhbet we Selim. Şular iki sany haramzadanyň etmedik işi ýok Türkmenistanyň içinde. Ýegenler zatlar hajy bir urmaly birini bolsa Kemal urmaly zat etmeli bolsa bul iki sany bular ikisem himiýadan güýç alanlar baryp biriniň aýalyny zadyny bul eden etdikleri kändir. Inşallah wagty sagady gelende şulara kanun esasynda çäre görer hökümet. Şulara näçe sapar jenaýat iş etdi şulara-da çäre görmediler. Sebäbi bularyň arkasynda ýegenler dur. Ikisem neşede çekýärler, hemme zat etýärler şular. Ýöne başga biri neşede tramadola tutulsa çäre görýärler. Men aýtdym arada Gowdanda 66 njy domda dördünji podýezd birinji etažda. Şular keýp edýärler diýdi. Näme çäre gördüňizmi? Rysgal banky arka taranda. Näme çäre görmediňiz? Hasap sorarys onam. Onam sorarys hasabyny. Ine hormatly watandaşlar, huýny hernýoý ne nado zanimatsa ine tanaňlar şulary görende biliňler şular şunaka adam demeýin-de. Haramzada şular-ow, Çort haramzada beshwosty bular. Ine şular görüňler ine tanaňlar duşmanyňyzy. Eşidopslarmy? Şular sizleriň puluňyzy oturan şular Halka zülüm nimeler etýänler alyp şular. Şular iki sany haramzada zülüm etýänler. Şular ýaly Bir ýaňky bigaýratlar soraglar bar-a. arkasyny hökümede alyp halky garyp bir halky urup zat edip bilýän haramzadalar. Şulara Seret. urlup görseň şulardan baryp arz etseňem hiç ýerik seni edip bilmeýär hiç zat çäre görmeýärler. Ana geçen Şammy urdy näme et diýdi. Bar kim gelse gel diýdi şularyň adyny tutup gelme diýdi. Hiç ýerigem arzyňy aýyp bilmeýär. Aýalyňy bagyşla welin zorlasalar näme etmeli namysyň üçin ölmeli bolarsyň dogrymy? Bu Näme etjek soragyňa indi? Bu soragyňa nesip bolsa, edil häzirki deýstwuşi prezident Serdar Berdimuhamedow geljekde olam halkyň öňünde jogap berer. Men Inşallah ony hemme kim bermez jogap berer eden men ony etmiş. bermez diýsemem berer. Berer diýsemem berer. Çünki by sen häzir prezident bolup otyrsyň-a. Sen häzir şulary çäre görmeýän bolsaň, onda goý, başaramok diý-de, çekil postuňdan. Adalatly saýlaw ediň, ýurtda diýiň, men başaramok diý, şu zatlaryň hakyny talap edip biljek, men diý, öz dogan-garyndaşlarymy basybilemok diý, hasabam sorap bilemok diý-de, boýnuňa allanym, adatdan daşary saýlaw yglan et. Näme üçin edeňok? Adatdan daşary saýlaw yglan edip bolýar-a. Adatdan daşary saýlaw yglan et. Bizem baraly, bizem goýaly postumyzy, bizem şu halkyň içinde sen edibilmeýän bolsaň. Özem gönümel aýt, 2013-nji ýylda Gurbanguly Berdimuhamedow özüni oppozisiýa diýýänler gelip saýlawa gatnaşyp bilerler diýip gürledi-ä. Senem gürle şeý diý-de. Oppozisiýa diýýänler gelsinler saýlawa gatnaşyp bilerler diý. Men şolaryň kepil şoňa şolaryň hiç zat soraga çekilip türmä basylmajagyna. Bu şonuň Nury. Şahsyna degilmejegine diý. Baraly Dostum, şu ýerde men bitta sorag bar, men jogap berin-de. Pažalsta, Talyp, bir sekund. Nury, pažalsta. Dost, paşany Hudaý saýlaýa, aýt-da onda Hudaý erbet adam adam saýlaýamy? Jogap ber ynsan bolsaň lýuboýyň dep ýazan. Men jogap beremen saňa. Allatagala muny türkmen halkyna synag edip berdi. Eşidopsizlarmy? I bize bu synawy dostoýny kellemizi dik bile dik edip çykmak gerek. Ýok. Düşünopsizlarmy? Din boýunça jogap Inşallah bereýinmi? çykamyz Din bu boýunça synawy geçemiz Alişer aka. dostoýny geçemiz. Brat, din Aýman. barada jogap bermeli. Seret pygamberimiz Allanyň Resuly sallallahu aleýhi wesellem şeýle aýtdy, Nädip ýaşasyňyz, şeýle-de ýolbaşçy edip goýduryn men. Birinjilik bilen biz öz özümiz günäkär. Hemme günäni edýäs özümiz. Alla gaýdamzok, bütin günä günälikleri edip otyr şoň üçinem biziň başymyza Gurbanguly ýaly haramzada geldi. Ola birinji sorag. Ikinjidenem Gurbangulyny prezident saý o zady patyşa saýlanok. Gurbanguly nädip geldi wapşe şu hökümede nädip gelenini bilýäňmi? Gurbanguly Saparmyrat Türkmenbaşyny öldürip geldi. Dokazat etdim men. Wideomda dokazat etdim. Şo wideonyňam dogrudygyny bara nädip dokazat edenini bilýäňmi? Wideodan soň näme etdi? Saparmyrat Türkmenbaşynyň ýüregini operasiýa eden doktory getirip onuň adyna köçe etmedimi? Agzyňyz ýumulsyn diýip gözüňizi boýamak üçin. Samsyga ola öz özüni sdawat etdi. Görüň ana. Görüň köçäniň adyny kim ol nemets? Näme etdi Türkmenistan üçin? Çely biziň Türkmenistanda nähili adamlar gelip gitdi. Näme etdi ol köçäniň adyny şol haramzada nemis adyny dakdy uly köçeleň biri. Size şol zat dämi dokazalstwo dämi ýa başga dokazalstwo gerekmi siz üçin? Açyk dokazalstwo görkezdim men size. Ynanmaýan bolsaňyz ynanyp bilersiňiz o siziň şahsy işiňiz ýöne men ne fakt. I men dobawlýu üstüne hormatly Türkmenistan watandaşlary bizeriň beçeler şo köçäni açanda adyna takanda bizeriň beçeler studentlarymyz hemmesi köçäniň gyrasynda şo sowukda Olar kostýum çalbarda, kalyn eýin-başda aýlandylar. Bizleriň beçeler baýdak göterip şo köçäniň gyrasynda, hawa, meýdanlaryny hem şo gyzlar toplanyp, krug bolup ortaga meýdanyny etdiler. Hawa, düşünesizlermi? Ýene hem gören azaby bizleriň beçelerimiz boldy. A olar, a olar bile ene şuny kitek podark birini öldürip birine köçe podark edende hem ýene hem bizleriň beçeler azap göredi. Faraony näme? Faraony näme? Allatagala bilgeşlini ýaradyp, şonuň soň garşysynda faraona zülm et diýip aýtdymy? Soňam Musany çykardy garşysynda. Allatagala, Allatagala diýýär. Biz insanlary diýýär, Kurany Kerimde aýatda diýýär, Мы сотворили жизнь и смерть, чтобы испытать вас diýýär, чтобы проверить, чьи деяния окажутся лучшими. Biz diýýär, sizi diýýär, synag hökmünde ýaratdyk diýýär, kimiň amaly gowy bolar diýip diýýär. We dönüş Allaha boljakdyr diýip aýat bar. Şonuň üçin Allah Tagala saňa erk berýär. Sen özüň saýlaýaň, gowulyk etmekmi, erbetlik etmekmi. Allah Tagala saňa erbet diýip buýranok. Düşýäňmi? Ol patyşanyň haramzada bolany üçin halkymyz şeýdip sergezan halda ýurt daşynda gezip ýör. Düşýäňmi? Gürleşip bilenok daže. Pygamber zat diýip bir ateist ol adam ok. Allaha da ynananok şol men size 100% aýtýan. Men aýdamok ony golyndaky adamdan Allah aýtýan. tagalla sabyr edenler bilen biledir diýýär. Ýagny ejir çekersiň, kösenersiň, ýöne şoň ejirini Hudaýdan alarsyň watandaşlar. Ýagny Hiç zat ýitenok-ow, Allatagalla ölüni diretmegem mesele däl, kösençlemizem unudarys diýip bolsa garşylygynda imanly gitsek. Ýöne prosto bizi synaýar. Bu dünýede. Çagalara Nura, bir zat sorajakdym, sözüňi böldüm. Şeýle kyn günlerden geçip otyr dünýä, ýöne bi e, haram-ow şu horroma diýlen. Almalam däl men ony alýan-da bar-a. Nura, bir zat sorajakdym. Aýdyň. Ee, şu mesela 5 welaýatda-da şöyle bir çörek oçurtlary bolýan ekeni böyle bir daňdanda zatda gitmeli oçurda durmaly. Häzirde dowam edýärmi şöyle şeyler? Bar bar. Bar bar hawa bar bar. Ynansaňyz bara şu wagt siz efirde otyrsyňyza men siziň bilen bilelikde nahar iýip otyryn şolar ýaly Biz görgüliň wagtymyzam ýok, ýa ýatmana wagtymyz bar, ýa-da şu zatlar gürleşmäne wagtymyz bar. Şon ýaly şu zatlary biz maksat edindik-de, enşalla, aý, şeýle bir kyn günlerden geçdik. Alla bilýändir o zatlary. Serediň adamlar, Allah men size şu bir zat buhanka aýdaýyn. buhanka almak üçin oşurdan durýarlar şu madende. Owa, durýarlar. Serediň meniň bu ştaýy bir aýdyp geçeýin. Men Täjigistanda okaýan döwrüm ullakan oglanym şu wagt sekizinji klas. Aga Ikinji sen o klas oglan. Täjigistany boş ber şumat Türkmenistanda aýt aga sen. Diýip geçjek bolýan men şu wagt. Ýa diýme Pandemiýadan aga öň. sen Türkmenistanda gepläp otyr şumat. Aý menem şu Türkmenistany gürrüň berjek bolýan 20 Ýigriminji ýylyňkyny. Daňda bäşde çagalar gidip oçura durýar iki sanyjyk buhanka 20 üçin. däl aga 2024 bu. Aý bir Arslan duraýda bir mutdy gürle gürläýsin pikirini aýdaýsana dura bir soň Aýt aýt aga. Ýigriminji ýyllarda çagajyklar gidip daňda üşäp oçura durýarlar çörekler. Onam o gelip komitet prokuroryň adamlary gelip olary oçur bermän bez oçur gelip alyp gidýärler. Indi özüňiz düşünip görüň şoňa Alty-ýedi sagat garyň aşagynda sowukda duran adamlar çagalary alybilmän gelip, baý adamlary alyp gidýärler. Komitet prokurorlaryň çagalary. Oha. Onýan düzgün bolmaz adalat. Adalatsyzlyk o hemme zadyň başy. Ine biziň döremegimizem adalatsyzlyk. Ine şu aktiwistleriň biziňleriň döremegem Türkmenistanda adaladyň ýoklugy sebäpli döredik biz. Ataň kim seň Begnazar? Ataň kim? Ataň öljegini bilen bolsadym bir halta una çalşardym Begnazar. Aynen aç kalmazlyk üçin. Ine şul studentler roditelleri iki aýdan 50 dollar geçirýärler çagalaryna ene-atalar. O komitetiň prokuroryň çagalary elinden diňe bilýardda dollar dollar sowýatylar. Goýaýsana how kim aýtýar şony how goýaýsana how bir munt how beh. Men özüm başymdan geçirdim-ä şony dostum. Aý jan dost how duraýsana bir munt how meni diňläňä näme işýäňiz siz how bärde how. Talyp näme etýäň how sen goýaýynmy şu zatlary. Eý bratan blin daway pažalsta porajnýa gürrüň etmäli-dä Geldi kožnyý çest daway çest mneniýaň bolsa oýnamelede. aýtsaň-a bratan. Meň Хорош problemam учить жизни. Meň problemam siz bilen siz näme etýäňiz şu taýda how näme etýäňiz Saňa boldy nime ediň. Nä bratan gluhoýmy aýtjak sen gepiň ker waprosyň sen Senden bolsa kermi aýt. soraşmalymy? diňläňokmy? Aly, senden Sen kermi soraşmalymy näme etjek diňläňokmy? bolsak? Menden soramaly Öwrenmemiz sen gerek. Nurana how. Hemme zady sizden soraşdyrmaly gerek. Diňle daro Nury Ali. Eý şular ýalak Nury sesini gyssana agam şularyň. Şular ýalak aslynda biziň aramyzda bolmagy gowy zat. Tapawut görkezýäsda serediň. Medeniýetli maşgalalaryň Ýok, çagalary bu medeniýetsizler bilim bar. onyany Görüň. nemede işlän wagtlarynda paýdos bererler-ä bir saz eşitdirirler, zat ederler. Bir munçuk sesini ýapma näme Talyp boldy-da sen how indi how ýetdä seňki how. Öňemi? Entäk entäk öňüdedir. Sizler meni pişman pişman Durarys. bolýançaňyz şu Duraý indi ýola meni wagtlar berdi çykaranlar dost. bar. Altynjy odeliň işgärleri. Ol ýaşuly azar berenler sizi bara entäk sizi ejeňizi bajyňyzy goýýan däldirler şu wagt şol wideo çykarýanlaram bara eý şu kim çykardy şuny diýip bara ol bil o zatlaram bilýän men o o zatlara çenli bilýän. Ýa goý goý a eý diýme eje diýme a. Stoluň içinde oturyp eý bu nirden çykdy o diýenlere çenli bilýän o men. Sen hiç zat bileňok how talyp sen how bar Bolýa zadyny bolýa ýazyp dost. gaçýaň how. Bilmeýän bolsam göreris inşallah. Ýok ýok seniň gelmegiň ujy bir zatlar aýdyp Duraýsana oturan how Hawa, Alişer po samyý duraýsana men pomidor men oturtdylar men ponimaýeş. ýok how. Aly Alişer men begenýänem şuň ýalylar gelýär-ä znaçit bir ýerlerine dürtýär-ow bu Da zatlar koneçno bilýäňmi? bratan. Şularyň gelmesi uje netije. Hawa. Düşündik şunaka. Netije, Eý, o netije. prokurormy her его знает nerden gelenlere blät ukazwat edip seni ukazkaňy döwemem men. Olam Blät atasy, söýdürme atasy meni. ýa Gurbanguly Haramzada atalary. Nura, Nura. Nura. Oo. Aýdym diňläp çykyp gepleşip İki mut özele gelip bileňmi? Şu zatlar, o. Yo men efirde otyryn açyk bilemok. Nuranna, sen nomrüňi ýaz. Efirden soňra ha. Habarlaşaly, men Bolýar. Amsterdama barýan. Boldy boldy. Gel gel gel. Näçe bolup gelýäňiz? Men bara minimum 5 bolup gelmeseňiz prinimat etýän däldirin. Ha, on bolup gelýäs. Talyp, senem adresiňi ýaz. Men Bruklinde otyryn şu wagt. Adresiňi ýaz, görüşjek, görüşjek men seň Erkek bilen. bolsaň, erkek bolsaň Italiýa. 5 bolup gelersiň. Siz, siz, siziň var ha siziň Italiýa ha, Italiýa. Duraý ho bir munt ho. Ýalaýjak bolýaňyz-aý Talybyň kim? Talyp, adresiňi aýt diýýän. Boldy gelýäňmi şu erkek ýaly gelmeseň kim sen? Boldy sen ber men barmasam hiç kimdir. Boldy şol. Şeýle Ber hiç kime sen adresiňi. ýüzüň ýok, adyň ýok, adyň ýok. Şeýle Duraý hiç kime sen. Nurhan ho, dura ho. Durjak gel ho, Italiýa. durjak gel. Majin çak gün sokagy. Agyrtýarmy? Dur, durjak gel, agyrt, agyrtýan bolsa gowy da şo agyrtmana dowam etjek men. Agyrdypdy Ot sen Nura. maskara, ot talyp bilen görüşüp aly. Alyýew. Neçe çeksen talyp bilen Sag ol, görüşüp sag daway ol. niýetiňi aýtsana maňa. Klip göreli klip, klip. Sag ol Arkadaga sana. Ha. şöhrat! Arkadaga şöhrat! Arkadaga şol zat. Arkadaga şol zat Klon, bilen, şol zat. klon, Sen klon. nime niýetiň bar? Aliýew, nime niýetiň bar? O talyp bilen görüşjek. I nime bir zat düşündirjek, nime etjeksen wapşe Sen görüşüp? goşulma da ho, sen talybyň menejerimi ýa sekretarym, näme soň? Bratişka meniň ara, blät, at A prosto sen sorap gelýäňmi? interesuýus ara. A sen arkadagyň sekretarymy sen gelýäň, seň adyň tutamok. Sen näme gelýäň? Arkadagyň so- arkadagyň soskasy Sen Hajy Hajyýewmi? Sen Hajy Hajyýewmi? Näme sen? Bolan Ya toparyny. tamam. Hajy, ya sen Tamam, Hajy bırak. Kurtmy? Soska ýokaryna babaly Birazlar geledi, söz, blät. söz verin birazlar gepledelim. Hajy Kurtmy sen prezidentiň iş dolandyryşy? Hojagulyň ýerine gelen Hajy Kurtmy sen? Kim sen? Jogap ber. Dara bir munda ullakan oglan o özüne. Ýaşyn. Ýüzüňi Aç aç. onda ýüzüňi, aç, aýt men Ali, Ali Aliýew emes, Aman Amanow, blät. Sen ýalňyş aýdypsaň-da, aç ýüzüňi, halk görsün, blät. Ýok. Arkadagyň görsün, Birader, Alişer. suka sekretaryny tanasyn, ýobany w rot, Alişer, daway. Alişer, ne materiz, Oguz, pожалуйста. Oğuz takama, Oğuz takama benim özelime gelir misin? Oğuz takama. Duraýa bir munt ho arsan, duraýa bir munt gürleşip otyr awul adamlar bärde. Dost, Talyp. Aý Aliýew, sen şu tak gel saňa çek ýazyp berjek dost. Bol ýaz. Paýoň näçe seň Adresi. paýoň? Almaly paýoň näçe seň aýt şo bir efire gelip gürleşeniň üçin paýok näçe berýärler? Ali şonuň berýänini bilen beri bilýär. Tekde ýazjak men saňa gel we şu taýyk aýt çyndan Ali aýt. şonuň berýänini bilen beri ýazjak. Bak var payok diyen sözünü 11 yıl oldu eşitmediğime var ya. Aý adresimi aýdaýyn aýtmaýyn näme Ho ho oglanlar ho. Meň adresimi biljek Kim ýa Ali. edip ýörsiňiz bolan o siziňki ho. Ali Başarmaýaňyz, ho, soňunda, Ali ho. ýüregimi Ho, aldyň ho, ho. sen. Ali ýüregimi aldyň sen. Ali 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 Gurbangulyň jan sekretarşasy sen. Ali içimi ýakyp geldiň Geýdiň sen. sen. Kelläňe bantik takdyň Ýakyp sen. geldiň sen. Amsterdama barýan men seni howlukma. Amsterdama gelme Ali. Gelseň seni Tursiýa hem oýaparlar. gelsene Tursiýa, eý, Ya Ali, Aliýew. Brooklyn'e gel talyp görşeli. Özüňi göwnüň etýän bolsa men Dost ýörite senden gelip iňlisçe gelirim. bir zat sorajak şoňa jogap berip bilseň men barýan soň ýanyňa. Özüm Bolanda barjak. bol. Sorag ber Iňlisçe bol. sorajak ýöne, okey? Bol sora, sora. Can you introduce yourself? Yes I can. Okay, let's go. Sag ol sana. Eý, Bora, makara, eý. Let's, let's go. Ali Aliýew, sen Türkmenistandan Bora çykyp dowam eda bilmeseň, bora. blät. Yes I can diýdiň bora indi dowam eda. Give me Bolýar, a bro. question. What Hold what your on, man. question o? Stop Give me a bullshit, bro. question. Okay. Ali Aliýew, näme maksadyň näme dost? Sen şu I tak have maksadyň problem näme with geldi? you. I have problem with you. Okay, okay, you got a problem. What do you, how do you want to like uh, fix it? You you have to send me your location. Doesn't matter. Brooklyn, New York, Amsterdam, Moscow, Ah, doesn't matter. Красавчик! Habibden öwrenipsiň, молодец Atabay. E Ali, Ali Ali. Ali Aliyev. Do you know Do you know the four letters which is F U S K? Fuck you. kalyan okay? çekýäňmi? Please shut the fuck Kalyan çekip otyrsyňyz Malişka. Oňa 4 sany harp. Kim çykardy? Nury sen çykardyňmy? Koneçno. Amsterdama geldi gygyr. Skuçno brat, skuçno. Sen diýip gygyr Amsterdamyň wokzalyna geldi. Menem eşidip baran hökman. Wokzalyň gapdaljygynda ýaşaýan. Ladno pacany, efir от duşy boldy. Amsterdam, Amsterdam diýen ýaly Amsterdam bir bira içip otyr şu wagtlar. Pacany, sizlere ýagşy efirler, молодцы, четко получилось. Inşallah Ýüzüňi aç diýen adamlara aýdyp otman. Podpisywatsa ediňdä meniň bu ikinji akkauntym. Meniň birinji akkauntymam bar. Geliňle men şonda sizlere ýüzümi görkezemen. Göresizler. Hawa. I hemmäňize blagodarýu kim slova podderžki bizleri motiwirowat eden şu sizleriň ýazan slova podderžki teplые slova da. Hemmäňizi blagodarýu i Ýene şu horoşego geldi-dä, efira ýene şu hemmäňize. geldi-dä, Aly Alyýew, Spasibo Azat pacany. Azadow. Meret Meredow, Käşir Käşirow, Samsyk Samsykow. Ýürege düşdüň-aý ýene şowradyň bilen. Özüňizem-ä hökümediň tarapyny çalýaňyz, erkek boluň-da ýüzüňizi açyp gürläň-dä how. Syçak doganyň seni arkaňyzda hökümet durka ýüzüňizi gizleýäňiz, şu taýdanam belli syçakdygyňyz. Ýa sökme aga. Ýaw, anasyny satyn Dogry özlerine aýtdyň erkek Nur diýýärler, akga. gaharym gelýär dagy. Özüne erkek diýýärler, ýüzünem açyp bilenoklar-da, gelip bar-a şu taýda, Barýan men Amsterdama, men pylan ýerik, men näme. How, bir hökümeti gollaýaňmy, ýüzüňi açdan, ha men gollaýan diý, how, nämä gorkýaň. Men Jemal Saparowa diý, men Gözel Şagulowa diý, özüňi tanat, goý halkam tanasyn seni. Hoş geldiň türkmen ogly. Telefon Hoş nomerini aýtsa bulduk. men oň üç arkasyny aýtýan bir hepdeden. Salowmaleýkim. Ýene. Agam göni göni Germaniýada gelibersin Frankfurt şäherine men garşylap aljak özem bilýäňmi? Ha. Banka Awganystan, gelip Awganystanmy? Türkmen ogly. Ene. Ene. Menem menem aljak gel gelensoň ýöne jaň et hökmany suratda. Göni gelibersin göni. Doganlarymyzam garaşýa. Özüňize göwnüňiz ýetýän bolsa. Nesip bolsa Nury Bularam içi Nury gysyp girýär-ow ýetim biziň bolup biler. efirimize. İçi gysyp girýär bularyň. Ýetim Bularym bolup içi biler. gysýar. Bularam gowy görýärler bizi. Bular gowy görýärler. Bizi Hossarsyz girip däldir efire. ýöne. Seret agam bir zat aýdaýyn. Ýaňky oglanlar bar-a bular bizi gollaýarlar prosto gollamaýan ýalak edýärler. Aslynda bu efirde hemme erbet ýazýanlar erbet diýip pikir etmäň-ow dogrudanam. Men size 100% aýtýan. Bular prosto bilýäňmi bir umydy baram ýogam ortada. Bilenoklar nähili bolarka ýöne sögesem gelenoklar gowy sözem aýdasy gelenoklar. Ortada bilýäňmi i rybku haçu i zat ni haçu diýýär-ä. Şolar ýaly. Aly, alaýyn şu wagt ýüzüňi açjak bolsaň gürle, soň bolmasa çykarýan ýene. Maňa mesele däl. Agam ýüzüm açdy hawa arada bir ýeri geldi ýüzüni açdyrdyk eliňe näme düşdi şondan seň. Kim açdaý kim açdy. Arada biri gelip Aşgabatda saňa Mary nomer girýä diýdi, zat diýdi, görkezdi, hawa, ýüzüni açdy. Eliňe näme girdi? Näme girdi? Näme girdi? Dur entek kinoň soňuna gelelä. Türkmenistana Kino barala. gören Onda ýok baý o onda bärde gelýä o girýä. ho. Kino Onda gören girýä. ýaly Şonda sen baý o ýalylar senem maňa menem. gerek-ä şo wagt. Ha, Maňa sen şo arkadaşlar wagt bu gerek. yayın var ya 300'e düştü ha. Az önce 500'dü. Hani paylaşalım yayını. Talyp. Like Aly basın Aly. like. Prospekt parkda men gel Bruklin Prospekt parkda Aly görüşeli. sen Ürüşmeli sen bolsa-da bar men. Türkmenistanyň içinde syçak ýalňyş gür ýalan gürlemesene. Ürüşmeli bolsa-da bar men. Prospekt parka gel. No problem man, no problem. Hä iki sany iňlisçe öwrenip durda bar-a, seň iki sany iňlisçe bilýäniň seniň Amerikadadygyň subut edenok how. Çykar Eý agam. Aly Alyýew akkaundyňa goý Sorag. wideoňy goý Türkmenistandamyň Amerikadadygyňmy niredeň ýüzüňi çekde goý efire gelip Saňa bilmeýän. gyzyk. Ali Saňa Aliýew. gyzyk. Maý Ali agam Aliýew. men talyp bilen Ali Aliýew sen gürleşýän. maňa sen maňa sen maňa sopernik Takipçisine serediň nol nol girip görüň nol Talyp men seň bilen bara uruşmaly. Eý on ýaly meň problemam ýok. Ýöne men seň bilen gürleşeýin. Näme üçin şeýtýäň? Prosto görüşeli näme üçin? Ali Aliýew men saňa bir zat aýdaýyn. Men aýtýan men seň bilen derdim ýok. Näme üçin men seň bilen ýani gürleşip şu zatlary aýdaýyn. Eger-de sen meniň meň bilen gyzyklanýan bolsaň gir ana sahypamda wideolar bar, zatlar bar. Men saňa her gezek indi her adama şeýdip gelip düşündirmelimi näme üçin men bu şu ýola çykdym. Aýdyp oturyp zar edip men hemme zat uje aýtdym şu zady dos. Bir ýyldan bäri gygyryp gelýän. Her bir adama çykýan adama indi eý men şu zatlar üçin çykdym zat diýip Dost, uje zatlardan galdyk. Biziň Bolýar. işimiz başga. Talyp Biziň sen işimiz özüň başga. Biziň işimiz halka. Korrupsioner çinownikleri tanatmak, ýurtda narkotik satýanlary tanatmak, Gurbangulynyň garyndaşlaryny tanatmak, ine biziň maksadymyz şu. Alaliýew, Uje yza gal. Bir minut. Talyp, şimdi gürleşeli. Sen özüň dindar oglan, dogrumy? Geleňde Alaliýew geleňde bara, içegäň daşynda galsynmy ýa içinde galsynmy karar berip Duraýa gelmeli. agamjan how sen erbet uruşýaň duraýa bir minut how beh. Erbet uruşýaň Adamy sen guraja gowy etme ulanýan onda ekeniň. bäri. Talyp seň özüň dindar Näde o Nury Gassap? Häzir sen şo Hajyň, Şamyradyň diýýän zatlaryny, etýän zatlaryny wideo çekýäň. Sen häzir şonuň ýalňyş bolsa, sen şoň yzyndan gürrüň etdigiň bolýar, dogrymy? Kyýamatda jogap berip bilýäňmi sen şoňa? Men men şonuň ýalňyş däldigini bilýän dostum. Sen şony 100% bilýän dälsiň-ä sen şony edenlerine badyňmy? Dost men şo 100% bilýän şony. Şu Allanyň öňünde-de şaýatlarym bar ýagny musulmanlar bar. Düşýäňmi? Ýalňyş Ýetikmi bolsa saňa näme şol? üçin suda berenok? Ýetikmi saňa şol? Ýalňyş bolsa näme üçin kazyýete berenok? Ýalňyş bolsa näme üçin Bolýa. Olar çykyp ýalňyş bolsa ýalanlanoklar? siz näme Hä? üçin olary suda bereňzok? Näme üçin olary kazyýete bereňzok? Sebäbi Beriň Türkmenistanda dünýäni olara. adalat ýok dost. United Nationa ber bar. Özüň Amerikada otyrsyň-a bar. Eý biz şoň üçin OBSE-niň öňünde protest etdik. Şoň Adalat üçin ýok biz dost. Sende näme o konferensiýalara suda ber gatnaşýas. diýýän. Onýalak bolsa. Sud bilen çöz. Bar United Nationa. Aly, men saňa bir aýdaýyn. Görýärler, ho, siz. Sen meniň meniň YouTube kanalyma gir, o beşjegiň öňünde näme üçin siz prosmotr berjek. Näme üçin siz, näme üçin siz Türkmenistanyň Türkmenistan döwleti siziň agzaňyz, Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramaňyz, näme üçin siz şunýalak adalatsyzlyklara dymyp otyrsyňyz diýip men gygyryp gohlaşyp gaýtdym-a men ekranyň nemäň öňünde. Bolýa, gohlaşdyň, çözdüň bir zat agam şo taý. Anha indi gürrüňdeşip geçip başladylar Türkmenistan bilen Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy indi oturyp gürrüňdeşlikler geçip başladylar, ýygnaklar edip otyrlar. Türkmenistan halkyna peýdasy barmy seň şu eden zadyň gürleşigiň şol gürleşigiň. Şu günki gün gelenimiz mundan on ýylky, on bäş ýylky öňki edilmedik işleriň netijesi. Bu günki edilen işleriň netijesini Dur mundan agam soň men saňa bir zat aýdaýyn hä. Sen ýalak bar-a geçdi gitdi geçdi gitdi sen ýalak näçe oglanlar ýöredi özüňem gowy bilýäň. Zyýany ýok menem edip menem ýörejek. Näme üçin ýörejek özüň Durmuş gowy meňki durmuş dämi ýaşasyň gelenokmy. jan meňki dämi ýok gelenok seňki seňkimi näme jan sen berdiňmi ýa Bolýa Nury aga. sen çözýäňmi. Seret bir zat aýdaýyn. Aly saňa bar-a hemme zat gowy bolsa biz üçin gowy däl şol. Prowokator o. Sen sen üçin gowy talyp sen tyr sürýäň Amerikada trak sürýäň Fredlinerjik sürýäň bir Ýok 120 diňle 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 men seret meň üçin gowy bolsa men egoist bolmaly men. Hany seniň ýoluňdan gaýtarjak bolýada. Hany seniň watansöýüjiligiň Aly Alyýew hany seniň duýgudaşlygyň türkmen halkyna bolan duýgudaşlygyň. Watan söýýän men näme bar o taýda watan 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 halk bilen watan dämi Aly Alyýew. Durdar o bir munda o publika işlemedi o diňle bir munda. Görýäňmi özi publika işlände haýyrdyr koçum. Eý dost sen aýtýana sen maňa sopernik däl hiç hili çünki ýani meniň aýtýan sözüm bilen seniň aýtýan zadyň deň gelmeýär çünki meniň meň arkamda faktlar bar seniň arkaňda bolsa özüňden düzen bir sözleriň bar faktlar bilen sözler deň gelmeýär düşýäňmi şoň üçin ýani Men seň bilen spor etjek däl. Ýagny slowarymdaky bar sözleri näme üçin boşy-boşuna ulanaýyn? Luçe men başga birine ynanjak adamlar bar. Seniň gözleriň kör we seň gözleri açasyň gelenok. Seniň gulagyň ker we seň gulagyňy açasyň gelenok. Näme üçin men saňa energiýamy porçit edip Käbir adamlar bar. Bir myç, bir myç, bir myç, bir myç. Ýüzüňi açýaňmy açaňok. Ýok agam, bursana bir myç. Şuňa düşündireýin-dä. Diňleýän. Ýo nämä gerek how ýüzi ýüzi belli däl näbelli. Sen Türkmenistan adalatly diýýäň. Sen Türkmenistan adalatly diýýäň dogrymy Ali? Men adalatly diýemok. Boldy bol molodets. Molodets. Şuny erkek gördüm. Şu erkek ýaly şuny aýdýan bolsaň mujik sen. Boldy şol. Adalat Men oňa ýok goşulamok, ol Serdaryň adalatly Berdimuhamediň ýurdunda. Adalat ýok. Aliýew öne diňe Aliýew öne. Talyp, gel agşamlyk men saňa çörek berjek. Prosta oturaly gel bir uklynda otyryn men şu wagt. Boldy boldy dos sen maňa liçka ýaz. Nirde didiň haýsy şäherde? Duraýsana how Arslan how duraýsana how jan agam. Tamam men baryp bilmesem meň arkadaşlarym baryp Men seni erbet diýen dura bir minut men talyp bilen gürleşip otyryn a beh. Kän-ä erbediňiz içiňizde Nurana adama Erbet diýemizok ýa Allaha şükür hemmämizem gowy adam. Diýen bolýa dura Gurbangulynyň Gurbangulynyň köwşi. Gurbangulynyň padoşy. Sen näme üçin biz Gurbangula, Serdara bir zat diýsek sen gögerýäň? Men saňa düşünemok. Şeý diýme-de, agam, ýalňyşýaň şu wagt şeý diýseň diýýän. Gurbangulynyň padoşy. Ýüzüňem-ä padoş ýaly. Näme üçin sen gelip şu taýda şonuň adwokatlygyny edýäň? Şoňa jogap Aý ber. meň özüm adwokatlygyny edesim gelýär agam. Syýasy syýasy jelep sen. Syýasy jelep sen. Düşdüňmi? Öz pikirimi aýtmana meň hakym ýokmy? Syýasy jelep sen. A näme üçin onda ugražat edýäň? Hä? Näme ugražat etdim? Näme üçin sen pikir sen pikir aýdaňda bolýada biz pikir aýtsak sen gelip adresiňi aýt men basym Amsterdama barýan. Adresini aýdyp men näme Aga aga tamam tamam men adres adres berjek men häzir şo oturan adamyň adresini men şo taýa eltjek adamlaryma. Duraý how seň eltjek Arslan adamlaryňa boş da how bular pikirleme boş talyp banka boş gyzykly. banka. Ibereli. Eý bolýa. Bolýa Seret Aly Alyýew. Sen Gurbangulynyň zalymdygyny boýnuňa alýaňmy ýa alaňokmy? Talyp. Saňa bir zat aýdaýyn. Ýok, jogap jogap bersene zalymmy şol adam ýa zalym dälmi? Zalym däl şol adam. Nämeden nämeden ozar etýäň ottалкиваться edýäňdä şo zalym zalym däl diýip. Ol adam Zalym däl şol adam. Seret, Allanyň öýünde meçitde kitabyny okatýa. Allatagalanyň bize gadagan eden zadyny, haramyny, Allanyň gadagan eden haramyny halal edip görkezýär-dä şol adam. Şol adamy sen goldaýaň şu wagt. Sen musulmançylyk diýýärdiň, zat diýýärdiň ýaňy. Bu diňe bir tarap. Haýsy metjitde? Bolýa, haýsy metjitde Türmede, bolanok şo türmede bir zatlar? giden Baryp bigünä gördüňmi? adamlar ýatyr how. Nämäň zalym däl how. Bir giden adamlary öldürip, zalymlar Bigünä öldürýär-dä. adam basylanok-da how, agam. Bolýa, Bigünä bolýa. adamlar otyr how. Bolýa-la, Aly Alyýew, eý saňa bar-a dostum, Sen saňa seň bilen spor etjek ýaly dost. Çünki sen Sen Gurbangulynyň padoşy. Bolýalaý. Bar Saňa padoş bolda geziber. aýtsaňam zat edeňok. Bolýalaý Nur aga. Çao. Spor zat etmesene smysl ýoklaý. Boş boşuna wagtyňy Ýok energiýaňy many ýok many ýok. sesimi ýetip gitdi oňa gürleşip. Satlypdyr ýola gelmeýär bu. Hawa. Bu Spesialny adamlar şeýdip bar. gelip ýadadyp Provokator. edýärler-da. Ýok fake hasapdan gelen bolup özleriniň podpisçikleri hem ýok. Gelen bolup götlerinde gaýratam ýok. Ýöne u çew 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 ugražat eden bolýarlar. Begnazar, Begnazar, Mert bak bolsaňyz, bak. mert bolsaňyz Begnazar zalyma şumat garşy bir görüp zat görüp. ýazypdyr. He. Gyzyň plan plan edeýin. Gyzym meniň ýanymda. Gyzym meniň ýanymda şumat. Gel ýanyma. Sen plan etjek bolsaň. Gel. Ýok, Hä, gyzym, maşgalam hemme zadym meniň ýanymda şumat. Seret bir zat aýdaýyn. Samsyk. Realny, ýo, Nura. Samsyk. Ýa bu Ýok, ýazyp Nura. oturan samsykly. Seret Nura, Prowokatorlar realny. bar ya, üns bermäň. Bular Ýok. bar ya biziň başga zatlar gürrüňleşjek zatlarymyz bar ha. Bunýanlara prowokatorlara wagt bermäň Diňe agam. Ýo, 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 wagt ýa berme çykarjak bolýan prowokatora. talyp Dur diýýär-de, Dogry sakla edýäň, diýýär-de, ýöne bolmasa menem äl çykarjak bolýan, Ýok, aljak. ýöne Bize şo ýüz Bular bar ya Gurbangulyň Serdaryň güjükleri bular. Bulara hiç bar ya neme etseňiz wagt kaýby bular. Wagt zaýa etýär bular. Wagt Satylyp zaýa, durlar. serediň. Adamlar serediň bir zat aýdaýyn. Biz bar-a, biziň agzybirleşýänimiz bular gorkuzýarmy, gorkuzýar. Ol 100%. Biziň birek-birimiziň ýanymyzda durjagymyzda uje gözleri ýetip ugradymy, ýetip ugrady. Şoň üçin watandaşlar, biz hawa ýetim bolup bileris, Ýesir bolup bileris ýöne biz ýeke däldigimizi uje bularam bilýär. Häzir şu wagt şu taýda bir giden ölümine göreşjek bir zat bolsa bize bir zat bolsa köçä çykjak adamlaram otyr. Walla şeý diýip aýdaýyn wara men Türkmenistanda ýok etjek. Agam Arslan bir munt. Ýani şu dereje şu dereje agzybirlik bulara gorky salýar. Bulara gorky salýar adamlar. Köpelýär. Şu agzybirlik olaryň Şu wagta çenli bolup ýüregine görmedik gorky agam. salýar. Şu wagta çenli hiç bolup görmedik şular ýalak. Bolup görmedik hawa. Her O ýaýynda dereje Meni şu taýda açyk bir mün häzir sözüňizi alaýyn. Meni şu Sözüm taýda alyp. açyklama ýapjak bir mün. Arkadaşlar menim maşgalamdan hemme zat enem atam hemme zadymdan geçdim goýdum men. Bileňmi gyzym aýalym hemme zadym ýanymda meň. Düşündiňmi? Aşakda ýazyp oturanlar. Umurymda bile däl meň. Aka, boş bersene. Ýo, Wala, aşakdakylara boş şu ber, wagt başga ýaman, zat diýip şu wagt otyr. şeýle bir wolna turdy Türkmenistanyň içinde. Halk bar-a, uje konkretno doýdy i tupan birazjyk iskra tursa diýä, ýagny. Birazjyk aýak galdyryşyk bolsa öňe çykman adam gerek diýýär. Eger-de 1000 adam bolsa, 1000 adam, 1000 adam ýörese Iskere gerek. inşallah ýurt daşyndakylar. Serediň adamlar men janym gurban, men berjek Iskere janymy. gerek. Nury bar, men bar, gitjek adam kän bolar. Prosta şu wagt jemlenmeli. Inşallah wagt geler nesip bolsa. Birazjyk wagt galdy, ýöne Allanyň kömegi bilen özüňiz görersiňiz o zady. Inşallah. Prosta ynanyňda Türkmenistanyň içinde ýaman kän adam bar bizi gollaýan, diňleýän. Ýaşulular Bar bar zatlar bar. 70 Kän. ýaşyny ýaşulular girjek diýýär. Çykjak diýýär, talyp diýýär. Çagalar gowy ýaşasyn diýýär, oglum diýýär. Agtyklam gowy ýaşasyn diýýär, ölüp gidäýjek diýýär, şeý diýýär. Şeýdip diýýän adamlar bar. Ýöne ynanyň maňa gan dökülşik bolmaz inşallah. Inşallah şular bar-a şu çüýrükler. Samolýoda münüp uçýarlar, gaçýarlar. Watandaşlar özem bar. Her adamlar aýtýar şony. Her ýaýynda her ýaýynda gelýärler, mişat edýärler, köpe köpelýär, köpelýär. Znaçt deýstwuýet. Köpelýär, birem bar-a. Seret bir zat aýdaýyn, täze ýyl bar indi şu täze ýyl agşamsyna iýýäňiz, içýäňiz, mundan doýýaňyz. Birinji ýanwar iň gowy gün ana. Men size aýdaýyn. Birinji ýanwar nastroýeniýaňyz doýuryp, Geçen ýyl, iki ýyl öň Gazagystanda-da ýadyňyza salyň, ikinji ýanwarda. Size ýene bir kiçiräk syr aýdyp bereýin. Maňa gelen myş-myş, nädereje dogry biljek däl, ýöne nesip bolsa täze ýyldan soň benziniň litri üç manat bolýar. Benziniň litri. Täze ýyldan soň. Osnownoýam täze ýyldan soň köplenç zatlar galdyrýarlar. Benziniň litrini üç manat edýärler, ýene bir käbir zatlar gymmadladýarlar. Ana sizde sebäp. Nu, nägileligiňizi bildiriň, oturmaň, eý, Ikinji ýanwarda Gazagystan aýaga galkdy. Ýadyňyza salyň, Gazagystan ikinji ýanwarda aýaga galdy. Bilýän, bilýän, Altynjy bratan. ýanwarda-da güýçlendi. Bäşinji, altynjy ýanwarda, tür, a, altynjy ýanwarda Türkmenistan adatdan daşary halk maslahatyny yglan etdi, Gazagystandaky waka sebäpli, gorkujyna. Hä, kapatdylar. Eý ýadyma ynanmaýa Nury talyp salowmalikim. Waleýkim essalam. Bagyňa ýene girdi. Daşyňyzdan özüm ýadaýanok Allajan. Türmedäkileri goýbersek nesip bolsa türmedäkilerem alyp çykýarow sizi. Türmedäkiler bar aslynda türmedäkiler. Güýç kuwwat bersin Allajan size näme diýjek başga näme diýjek. Türmedäkileri alyp çykaýsaň bara gönüp tekiz edýälerow. Gaty kän adamlar bar o türmede Men adam. saňa bir zat aýdaýyn agam. Türmedäkileriň hemmesini boşadaý ha. Hemmesini daşynda goý o diý. Men men bigaýrat oglan bolansoň 99 Palçy, palçy. Agam ertir ýagyş ýagýamy, gar ýagýamy şony aýtsana sen. Taşşak gelýär. Diňle bir minut Nury soňuna çenli meni agam. Seň kelläňe ýagýamy ol? Men hiç kim kellesine ýagýar diýemok diňle men diýen do konca. Palçylygy nirden bilýäňiz eý? Eý şu gelip eý hiç zat bolmaýa. Türkmen şeýle etmeýä. Näme siz şo ýoly geçip gördüňizmi? Geçilen ýolmy bi? Geçilmedik ýoly nirden bilýäňizow siz näme boljagyny? Men palçy diýemag-a şu wagt-ow. Ýo, indi şony şony aýdyp berjek bolýaň. Hawa diňläli näme aýdyp berjek bolýaň? Hawa. Türkmenleň hemmesini goýberseň onsoň näme bolýa onsoň? Hiç zadam bolarak näme bolsun her kim öz güni bilen Palçy-da. ýaşar. Ine gördüň palçy. Ine hiç zadam bolanok diýen. Nirden bilýäň? Hudaýmy sen ýa? Näme sen? Ertiri Ertiri Alladan başga hiç kim bilenok diýipdir. Sen nädip bilýäň? Onda agam siz palçymy pylan zat bolýa diýer ýaly. Biz biz diýýäs ki, agzybirlikden güýç dogýar diýýäs. Güýjem diýýäs şulara garşy goýup bilýär diýýäs. Güýç güýji deňeşdirýäs biz. Näme üçin bolmasyn? Güýç deňeşdireliň diýýäs. E agam. Göreşeliň diýýäs. Ölsek ölüp gideli diýýäs. Biz biz 100% şeýle bolar diýemzok. Ölsek ölüp gideris diýen. Ölmesek halas ederis diýýän. Men iki sany netije goýýan. Sen bir sany netije goýýaň. Aý meň lişni ýoluna erkek ýa hiç kim kömegine mätäç däl Alla bar edenok hiç kime men. Aý bolmanam özüň bilip ýören egoistiň biridigiňi bildirip dur gepleýşiňden. Bolýa naharyňy iý aga sen naharyňy iý. Goňşyňa goňşyňa bara aç ýatyrka na çöregem uzadan dälsiň men saňa ýüzüňi aýdaýyn bara dos kimem bolsaň. Aý Nury samsyk samsyk gürlemesene ullakan Onda adam näme üçin bolsaň. diňe özüň pikir edýäň how şu wagt. Ýo men nuždats etmeýänim aýdýan saňa nä başga zat aýtdymmy men saňa şu wagt. Aýo sen nuždats etmeýän bolsaň boldumy bolýamy saňa şol tutuş ýurtda halk kösenip ýör sen nuždats Nuždatsa edeňok. nuždatsa edenek çünki bärde nirde bir ýerde işläp durup öýüne pul ugradyp otyr. Aňyrdakylar oňa mätäç. Egoist bolmaň-ow onýaly-ow birazajyk başgalarynam pikir ediňiz-ow. Özüm elitkada ýaşaýan, özümiň pradam Men bar diýip elitkada bar. ýaşamok-ow agam menem garyp Aý mysal oglan-ow menem. berýän-ow, mysal berýän. Aç ýüzüňi Özüm onda. gowy ýaşaýan diýip Näme başgalaryň diýýäň? problemasy Baý bilen. baý ýüzüňe sikeýin keli. Eý beýt Aç şeýme. aç ýüzüňi aç ýüzüňi. Arslan, bir zat aýdaýyn bratok, seň ýaly gürleşýän adam görmedim şu wagt çenli erkek ýaly sen ses gür o zady dialektiň bar gaty çözýär o bratok. Gaty görüm ýetdi o. Bet gürleýär o a. Aç Ýa ýüzüňi sag ol a. Üýtgeşik Ama gürleýäň o aga men edip eşidip göremok hiç şu wagt çenli şeýdip gürleýän. Ýa bu şekilde bolmasy ýalňyş da bileň brat. Ýok ýok men diýjek bolýanym bara sen Allatagala saňa bir üýtgeşik bir gürleşme zady beripdir da tony beripdir bir gürleşýän zadyň bar tam bir golosa bilýäňmi bir gowy gördüm o bir konkretno gürleýäň o eý içine Türkmen ogluna da berme söz. Türkmen ogly. Seret gördüň görşüň ýaly Ýok bular. agam bular bar ýa bak köpüsi satylan. Ýani köpüsi biz bar ýa şu bilen hani men özüm her türli finans bolsun maliý bolsun şu ýolda men destegimi berjek şul ýolda. Hani ýeter ki men Özüm üçin aýdamok, türkmen milleti üçin aýtýan, aýaga galksynlar diýýän, biraz janlansynlar, bu iktidary çökermämiz üçin, şul faşizleri, şul zalymlar gitsin, her türli men dessegimi bereýin diýýän. Aşakda kommentariýa ýazyň ýani hiç bu problem ýok, amma biz elimizden gelenini urunjaz, biri birimize dessek berjek, şul faşizleri komple ortadan Türkmen çekmek ogly, üçin. sen Awganystan neresinden? Faşist bular bar. Ýok, men Owganystanda nirede bolanym bar ýa. Geliň Fark daýy, etmez. galyň dagyna näme iş ýap Men ýörüň bar o ýa taýda. türkmen näme? Men Owganystan türkmeni däl men türkmen diýip otyryn näme? Boldy. Nirä nirä Türkmen ol Owganystanyň niresinden, haýsy şäherden? Mazar Şerif, Mazar Şerif. Nazar Men tanyňmy bar ýa. Nazar, Nazar. Boý adresimi beribilerin. Nazar, Nazar, Nazar tanyňmy? Mezar Ýok, Şerifde kän adam Owganystanda bardyr. türkmen köp. Türkmen köp Owganystanda. Seret başga bir zat aýtjak bor geliňdä galyňda diýýäň näme ýurt düzelse saňa gowy dämi agzybirlik bolsa adalat bolsa. Men men saňa özelden ýazjak Nazaryň kimligini. Tanyň sen ony. Meň üçin Adamlar bar ýa gyrlyşardan Nazar irden kimdir agzybirlik Bak Oraz dörär şu meň üçin bar ýa Nazar kimdir zat etdir meň nemetmez bilýäňmi Ýa hany Arslan hökman nä hökman nä Arslany goýsana bor bir mut Näme adamlar gyrylyşarda diýýäň näme diýýäň şu wagt gyrylyşanok diýjek bolýaňmy şu wagt. Näme men şu aýaga galyp gyrylyşyp ýören adam göremogam men. Aý aýaga galyp gyrylyşsak bolmanam ogrularda ogrular bilen gyrylyşýas waý. Goňşymyz bilen gyrylyşamzog-a. Ogry haramzada ol postdan geçjek bolaňda geçme diýip duran bilen gyrylyşýas. Samolýotda münjek bolanda münme diýip duran bilen gyrylyşýas. Pasport berow diýseň berjekgä diýip duran bilen gyrlyşýas näme erbet oň. Hü? Aý agam men erbet diýemok saňa Welaýat gowam welaýat diýemok. ulaglar girmesin diýip duran bilen gyrlaşýas. Nasistler bilen faşistler bilen gyrlyşýas. Adolf Gitler bilen gyrlyşýas. Näme erbet oň. Bolýa. Welaýat girmeli däl diýýä Aşgabada şeýlemi? Hawa. Welaýatyň adamlary Bolýa diýip, girmeli däl, bolýa, maşynlary bolýa diýip, girmeli däl. ýo, bolýa diýip başga tema ötme, diýen zatlaryna saglaşatsa etdiňmi Anna bolýa. agam, eee, şul daşary ýurtlarda Türkmenistanyň konsuloslyklary bar, dogrymy? Germaniýada bar, Gollandiýada ýok diýe bilýän. Şular näme üçin bar agam? Näme näme iş etýär şular? O jan dost men o zatlardan dalýoko men o Ýok, Nury bilen Bryant gürleşip Türkmenistanyň dış Dalýok bolsaň, politikasy. dalýok bolsaň kelläňi sokmana sen wapşe. Ýok, Türkmenistanyň dış politikasy Sen gürleşip senden otyr. O sogmaly zatlardan sen sokmaly bilmeýän bolsaň näme bar ya hiç sokmaly goşulma bäri sen o. Ýok, men indi Anna agamdan soraýan, oturyň-da ow siz. Sorap otyryn häzir. Şul pasaport uzadyp bermeýän bolsa, Hiç bir watandaşlaryna kömek etmeýän bolsa näme üçin bar? Pasaporta. Näme üçin saklaýar? Näme üçin dur hökümet? Hiç hili Ýok, hiç hili halka peýdasy ýok. Seret, ne pasportda, ne ýykylsa elinden tutýar, ne kösense elinden tutýar. Hiç şoň üçin geliň diýýänler şusak, geliň-de. Hiç ýalyjak kömegi ýok şu hökümediň. Bor, saňa-da düşündim, senem aktiwist ekeniň içine sapok, bile. Düşündim Aýdyp indi otyryn saňa. a bular satylan bular hemmesi satylan bular bar ýa Aktiwist bular. satylan. Bildirmän gizli aktiwist Nury. diýen. Nury. Ha. Sen näme zat diýdiň maňa ýaňy? Aktiwist, gizli aktiwist, gizlin aktiwist. Hiç zat däl-ow, Hudaý saklasyn men aktiwem däl, başga zat-da ýöne ýüregim gysdy, ýatan, ýatmadym ondan, girdim. Prosto interesno dara Ha, maňa. prosto goldaýan diýeňmi? Aktiw däl men diýýän. Nä passiwmi sen bratok? Nähili gürrüňler etýäň o bärde? Muňa diňe tersinden tutýaňyz-a meňa ejem bir birden geldi boýuňdan gürleşip bolýar. Ýo näme üçin näme üçin dur bir gollaňoý dostum näme erbet zat aýtýarsyň näme diýýäň. Men sizi gollaýanam diýemok gollamogam diýemok diňle Nury men saňa öňem bir sapar aýdyp geçdim men diňe özüme jogap berýän töweregimdäkilere däl diýip ýadyňa Näme üçin düşýän diňe bolsa. özüňe jogap berýäň näme üçin diňe özüňe jogap berýäň Türkmen halkynyň kösenip görmegi seni utandyranokmy Türkmenleň ady jelebe çykdy ana telewideniýalarda Gözel, Aýbölek, Gülälek Onlar Türkmenistanly çalyşmaya gelmişler aý alyň götüriň odaýa ne yaparsaňyz yapyň diýip seriallarda goýup utanaňokmy türkmenligiňden hü kim getirdi şony şo şo şu halky şu ýagdaýa hä biz getirdikmi Oň üçin men aktiwistler utanmaly getirdimi dälä oň üçin men utanmaly waý dälä. utanjak gämi eý nada ynany Ýa bolýa Näme bor. gözel men Sen bor. gajymmy? Sen müsülmanmy bor? Hawa alhamdulillah. Şular ýaly adamlar. Onda onda sen bolýa şeý diýeli onda. Sen müsülman bolsaň onda seniň müsülman doganyň kösenense zat etse sen onuň ýüregini awaýmaýaňa? Awamaýaňmy? Eý ejeň ýaman. Kösense meň ýüregim awar ýöne men siziň aýdýan zatlaryňyzyň bara dogrymy aýdaýyn hä. Bir ýek-tük otursaň syçdy diýen ýaly edip eşdilýärde sizden maňa. Waleýkim salam. Ýok agam bula bulam bar ya prowokator bulam halamadym men. Bul bar ya göni şol Serdary Berdimuhammady destekleýär. Onda seňe bir sorag. Sen Eý şu men hiç bilen kimi isa edemok ýene bir sapar aýdýan. Ýok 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 sen gizli ajan sen bilýän gizli şol Serdaryň ajanlaryndan. Hudaý diýo ejeň irden mizem abedim arada men Hakykady çaga. gözleýän ýeriň ýok sebäbi. Hakykady Ýok dogry ýa diýip. gülüm Sen bilen bar ya başa onda gaýdýan. dogrulanyp aýt. Bak häzir dogrulanyp aýt. Türkmenistanyň iktidaryndan şübhlenip şol Serdardan, Berdimuhametden memnunmysyň sen? Memnunmy sen? Türkmençe aýtsana menmunmy diýara bular. Seret, türkmen ogly, olar ýaly soraga berme sen, bul Türkmenistanda otyr. Ýok-da, gelen bolsa bäri gürleşen Ýok, ýok. bolsa, Ýok, etýän olar ýaly bolsa, soraglar gorkmasyn berme-de agam, indi. gork, Adamlar gork kyn bolýar, ýagdaýda gork bolmaly. nirä gitýär? Gollamok Aý, diý olar bilmeýän. o soraglara jogap bere, beresi gelse-de berip bilmeýär ol. Düşýäňmi? Ýagny onuň özem bilýär o zatlary. Şonuň Bu üçin bar ýa gorkusuz bolmasyn diýen, demokrasi bolsun, demokrasi bolsun isleýäs bizem bilýäňmi? Şoň üçin ylgaýas. Sebäbini Buradan aýtsaň hatta näme vay. näme Şimdi sebäpden geldi yayına, ýaýyna? yayına, yayına karşı geleni e, çözmeyi bilmişsiniz. Türkmenistan'ın prezidentine karşı mısın diyeni sözü uca karşı demek, uca Ýok, ýok, yayından biz bar atmak ýa. demek ha. Ýok, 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 seret, ol ol bor, däl. bor, seret. Demokrasi düşünjede. Demokrasi, mysal üçin, bor, sen nireli Aşgabatlymy, nireli sen? Marylymy? Hawa ýazyp dur Aşgabatskiý diýip. Aşgabatskiý. Indi sen Aşgabatly, ine menem Maryly hökmünde ulagyma mindim-de Aha. Aşgabada geldim. Salanok. Saňa saňa bolýamy şol? Saňa normalnymy şo zat? Ine men öz türkmeniň maryly oglan bolup geldim, geldim çagalarym bilen Aşgabatda bir bolnisa geldim ýa bir işim bar, garyndaşlaryma geldim. Hawa. Aşgabatdanam salmady. Indi sen Kim şundan salanak seni? Aý kim salanok sen bileňok bilýänsiň-a kimiň salmaýanyny. Nurjan agam şu taýda maryly oglanlaram gezip ýör hemme welaýatdanam bar şu taýda gezip ýörler arkaýyn-a. Welaýat maşynda gezip ýörlermi? Welaýat maşynam bar şu taýda men ejeň suratyny alyp ugradaýyn biliçkaňa. Ugratsana Ertir maňa öňe şony. Men ertir Öňe eýläk beýläk çykýan-a. Öňe mir diýdi şony men ugratýan diýip bolýan wara eý dawaý Nury hemme kişi Dur hemme Nury kişiň diňle bir bilýän men zadyny näme üçin poha ýalan sözleýäň Men eý hiç kimiň utanman tarabyny alamok men görýän zadyma ynanýan diňe düşündiňmi? Eý näme üçin Seret. sen görýäňde başkasy görenok-aý ony. Men Alla şaýat depämde-le. Şu Hudaýyň birligine ynanýan bolsaň ynan hä. Ýaňy gijräk geldim öýe. Ýaňy men Gypjakda barýakam, öňümden Mary nomer Opelem çykdy, furgon Opel. Ynan Alla şaýat ert şu bir sagadam ýaşamaýyn, göni öleýin arlaýan bolsam, ynanýaňmy Gypjak şoňa? näme aş Gypjak Aşgabadyň territoriýasyna girýämi oglanlar? Ýoga girýär. Gatam girýär. Ýo, seret obýezdden gidýäň-ä, obýezdden gidýäň-ä. Obýezdden gidip, mysal üçin, Mardan gelýän Balkana geçip gitjek bolsa, obýezdden geçip gitmeli etýärler. Şäheriň içinden däl-de. Belki şolar girse girýändir Gypjaga, oňa, muňa, şo geçip barýarka, şol obanyň üstünden geçip gidensoň. Ýöne sen şäheriň içinde, Aşgabadyň merkezinde gezip ýören Mary nomer, Balkan nomer, Lebap nomer ýog-a, näme üçin ýalan sözleýäň şu wagt? Aý, men ýalan sözlämok-how, nätdiň-aý? Men şäheriň orram ortasynda gördüm diýemä. Ýaňyjak gören zadymy aýdýan. Ynanybam bilýäň, ynanmanam bilýäň. Nury. Faşistler gollaýaňyz-eý siz. Aý Alla Men hiç bardyr. kimi gollamok diýýän, ýene bir sapar aýdýan saňa. Baraja münüp gurlaýyn-da ony. Näme üçin şu wagta çenli onda aktiwistler näme ýalan sözleýäňiz-eý. Ine meni 300 adam diňläp otyr şularyň içinde nujeli on sany göt beren ýok. Biziň biziň ýüzümizi garatjak bolup ýören. On sany göt beren çyksyn-da. Mamaň sikeýin diňläý-dä birje mün. Alo, ow. Agam söwenleri goýma söwenleri göni okla. Äý gitsene. Mary nomeri bolsa ej. Näme diýýänem bolsaň normalny gürleşmäni öwren ol kimi gollaýanam bolsaň işim ýok. Maşyndan başga problemalarymyz ýokmaý zor. Normal gürleşseler men tersinden tutýan-da sögem aýdamok. Ýok men näme üçin etjek bolýan buluň bara näme üçin etjek bolýan. Sen ýaly bara aşgabatly oglanyň bara biz ýaly marylylary kemsitýän hökümedi gollaýan aşgabatly sen ýaly oglanyň agzyna sikeýin men seň ýüzüňe aýdýan dos. Sen ýaly huý pilotlaryň agzyna sikeýin. Marylylary lebaplylary kemsidip otyrka hemme zat gül ýaly diýýän bolsaň Sen ýaly huý plotlaň agzyna sikeýin. Garyndan sikdir şu taýdan. Siz bilen bara. Siz bilen bara. Siz bilen bara şeýdip gürleşmeli. Nur aga sen bara ol kiçijek çagany bilýäňmi öňünde oturyp sögüp sögüp zat etýär sögdüň sögdüň welin aýryp köwürdiň Doganyň sikeýin gelip bara şu taýda hemme kişiň bilýän zadyny ýok onýa zat ýok ine girip durlar diýip ýalan sözläp huý doganyň erkek bolsaň şu Men şo wor aşgabatski diýde bara türkmen halky aýaga galan wagty görkez ýüzüňi danym özüňi tanat şo wagt. He o Üstüňden o o ýazyp goýan ýazyp Zaýa. goýan zady üçin jogap bermedigi üçin pituşit edýäler ony Nury aga sen barmagyňam gerek däl o ýüzüni açaýsa wor aşgabatski diýip goýany Ýok üçin. şular ýaly milletparazlyk edip welaýatparazlyk edip duran hökümediň tarapyny çalýalarda neriň bolýada onsoň. Ýüzüňe-de diýýän doganyň, ölümine-de diýýän gerek bolsa. Twar sukaň çagasy. Bolýalaý, olay etmäli. Bir özüm men men aşgabatly bolsamam men aşgabatly bolsamam welaýatlar şeýdip kemsitse diýerdim-ow eý men aşgabatly bolsamam şu welaýatlar kemsitýär-ow şu hökümediň şonsa bolanok diýerdim-ow men. Bu gelip gaýtam gowy gül ýaly seň Arman wah gabadymda diýeňok. Hudaý bar Gollandiýada gelip gapdalymda oturyp diýseň bar uruşýas-ow şu taýda biz. Agam Uruşýas. agam ýenişit etmesene Nury aga. Goşgy aýdaýynmy oglanlar siz hemmäňize goşgy aýdaýynmy. Eziz halkym ýalka taňrym türkmen ilim aman bolsun topragyma kyllyň tagzym türkmen ilim aman bolsun mydam altyn zaman bolsun. Parlasyn ýaşyl baýdagym, Ulus, ilim baýlasyn, Çagymyz dünýä ýarasyn, Türkmen ilim aman bolsun, Arkadag gabyr bolup ýaran bolsun. Sag boluň. Aý sag bol. Ýa dowra dogry diýseler iň bolmanda dowra dogry how men şu hökümediň gollaýan ýerimem bar diý ýalňyş ýerem bardyr diý şu taýlaryny gollamok diý bir ýurduň içinde beýdip agzalalyk edip oturan paşşaň bolsun kim bolsa bolaýsyn-ow ol-ow prezident bolsun milletparazlyk edip otyr welaýatparazlyk edip otyr ol ýok gül ýaly dogry etýär näme etýär agzyňy döwerin-ä nämeden başga gabadyma gelip diý sen Atamyň erkek yhlas edeni, Gurbangulyny görmän gideni, Döretdi erkin Watany, Türkmen ilim aman bolsun, Gurbanguly gabyr bolup ýaran bolsun. Ondan soň näme diýýär? Amin. Amin. Bu men goşgy düzerin o bir gün maňa wagt beriň. Wideoda paýlaşjak inşallah. Ol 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 milletparaz Nura ol milletparazlyk hökümetden gelýär. Halk öwrendi oňa. Hökümet hökümet öwredýär. Nirede Türkmenistanda plakatda lýuboý ýerde-de Türkmenistanyň halky diýip ýazanok hökümet. Türkmen halky diýip türkmen halky diýip ýazýar. Hökümediň özi milletparazçylyk. Çünki Her kim Türkmenistanyň halky agzybir bolsa milletler ondan hökümede kyn düşer. Men bara Türkmenistanyň başyna geçsem Türkmenistanyň o Daşoguz etrabynyň iň mysal üçin garypja etraby bar bolsa şo taýy paýtagt etjegä nesip bolsa. Bollum sazmydyr bardyra paýtagt şo taýlary etjegä aýyrjak şu Aşgabatdan. Ýürege düşdüňiz-ow bara. Salowmaleýkim bir zat diýip Türkmenistanyň Türkmenistanyň Eýeler siz, bizem bar siziň öýüňizde myhman ýalak edip bize kemsitmäňizden doýdugow indi siziňow. Boldy hwaçitow. Arkadaşlar yayın, yayın düşmeye başladı. Az önce 500 de paylaşalım. Agam sen Neçe diktor ýa boljak ýok. watana Arslan. Diktor Hä? bolmaly sen agam. Ýatyr. Hökümeti ele eger-de hökümetde üýtgeşme bolsa seni watana diktor edip goýjak agam. Seň sesiň keýp berýär konkretno. Eyvallah. Iller ýatyr bu wagta sen o indi indi ýani adam şu wagt şu sagatda 300 adam oturmagam bar ullakan neme türkmen halkynyň näme nemesi baraý naseleniýesi baraý Köp näme nüfusy suwuklawym bar türkmen galandyr agam şu wagt telefonyň elinde köp suwuklawym galandyr. Şamyrat. Hemme hemmäňiz like basalyň hany. Galdyraly efiri. Oglanlar bir zat diýäýin Täze haýyş gelenler etýän. gürlesin. Täze gelenler. Söz berýäňizmi? Aýdyň aýdyň. Söz siziňki aýdyberiň aýdyberiň. Salowmaleýkim. Serediň bir zat aýdaýynda birinji bilenä medeniýet gerek. Men şu wagt iki sagat bäri yzarlap otyryn seredip otyryn. Özüm türkmen, Türkmenistanda ýaşaýan. Oglanlar ýöne bagyşlaň medeniýet ýok. Hiç hili. Aý agam nädip Hapa paýyş, medeniýetli boljak? hapa paýyş Dursana sözler agam agzalýar. bolýar Ýok Ýa bagyşlaň, Nury agam bir bagyşlaň. minut bir minut. Siz özüňizi Agamjan. ýurduň baştutany hökmünde görjek bolýaňyz Nury. Ýok ýok agamjan. Hiç hili olar ýaly pozisiýada ýok. Ýok, Men ol ýok Türkmenistanyň diýýär, men medeniýet men ministri prezident Talyp bolsam Abbas. diýýär. Ýok diňläň, o men prezident bolýan bolsam diýýär, men maňa beriň wlasty, men plan zat ederin, plan zat ederin. O agzyndan çykýan zady ýurduň baştutanyna gelişjek zat däl. Birinji Ýok bilen. agam. Şu Agam aýtýaly hiç agam. derejem ýok. Etmäý Agam men agam medeniýet prezident. agam meni görýäňmi sen Medeniýet meniň sende wideomy bar. görýäňmi? Şu talyp diýýände medeniýet bar. Elhamdülillah agam men medeniýet ministri bolarmy menden agam. Bolar. Inşallah onda men medeniýet ministri boljak. Senden bolar. Ýöne bir zat aýdaýyn, Menem oglanlar. deputat bolsam bolýar. Ýurdy Ýok. Menem birinji bilen deputat bolsam. prezidentligi, patyşalygy Allah birine nesip etmeli, dogry dälmi? Znaçit Gurbanguly Berdimuhamedowa nesip edipdir bu zady. Indi diňläň, ýöne ýöne siz bar, ýene bir zadam bar, siziň bir kemçiligiňiz bar, adamyny gürledeňizak. Derrew ony bloga salýaňyz, derrew ony öçürýäňiz, derrew ony ýok etýäňiz. O zadam bolanak. Diňläň. Her garşydaşyňam bir sözi bolmaly, dogry dälmi adamlar? Eýlekinem pikir diňlemeli. Diňe meňki dogry diýen zat ýok bu taýda. Ýok, hemme zat gül ýaly diýip otyr, kemçilikler sanaýaň ine welaýat ulaglar salanoga diýýäň welin bara gezip gör-ä diýýär. Nädip gürleşjek agam sen şoň bilen? Aýdany. Prowokator bolup bilmezmi şol? Gelip ýöne tersinden gürläp oturan, aý baram bolsa ýok diýip oturan, ýogam bolsa bar diýip oturan prowokator bilen nädip gürleşjek agam sen? Sizem indi serediň, dälini taýak ýola salar diýilen ýaly, azajyk şoňa göräräk boluň dänin, şular ýaly bir kemçilik Aşa, bar boldy. aşa. Kemçiliksiz zat Aşa, ýokdur. bir minut bir Adamlar. sorag bar. Aşa, Taýakladym da men. bizim prezidentimizi söýýäňmi sen? Gowy söýýän, näme üçin söýemok? Niresi Indi, indi duruň, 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 duruň. Indi, indi bir sorag bar. Indi men prezident söýýän bolsam, men bärik girip bilemakmy? Siziň ýaraňyza goşulyp bilemakmy? Ýok. Söýüp bilersiň agam, hiç hili problem ýok. Her adamyň Berekella. söýgüsine Ine bagly. medeniýet ministrine bagly adam şu. Hakyky sen. Sen hakyky mynasyp şoňa. Dalşa men Talyby diňleýän esasy. Dalşa. Her adamyň söýýäni bar, söýmeýäni bar. Biziň maksadymyz, ýagny kimiň söýüp, kimiň söýmemegi däl. Biziň Berekella. maksadymyz siziň näme üçin söýýäniňiz, şo sebäbini aýtsaňyz, bize belki biziň bilmeýän Aýdaýyn, zatlarymyz bardyr. aýdaýyn. Ýöne diňläň, haýyş etýän, aýdaýyn. Ýöne birinji bilen-ä Türkmenistan Ýa eden döwletiniň iki işlerini gowy prosent görýäňmi salgydy bar. aga? Ýoý, duruň-da, söz beripdiňiz-ä, duruň, beýtmäň, beýtmäň. Oglanlar. Men özüm telekeçi. Biziň ýurdumyzda iň arzan salgyt bar, dogry dälmi? 2% salgydymyz bar. Ondan bize işlemäne şert döredilen. O men konwertasiýa meselesinde işläp gören adam däl. Men oba Ýa şu wagt hojalykda agam sen işläp göremok. konwertasiýa diýdiň welin, başla welin ýüregimi zar edip ugrady, ýöne sen molodets, öwürdiň akkuratno poworotdan. Şu Но wagt я не opçy работаю, просто, akkuratno но я poworotdan просто в öwürdiň. сельском хозяйстве не работаю, ребят. Я в сельском хозяйстве, я не производитель. Я, я оказываю услуги, ребят. Но я хочу сказать, давайте не только döwmäliň, но где-то gowy ýerem bar bu zatlarynyň. Men Serdar. 2% men şu Türkiýede 2 aý bäri bolup ýörün Türkiýede. Men Türkiýäniň ýagdaýyny görüp otyryn welin, aýlanaýyn döwletimden diýdirdi. Hakyky, wallahy billahy şony Bolýa diýdirdi. agam. A Indi Türkiýede näme bagyşla. etýäň ýaşuly? Türkiýede bilýäňizmi men birinji bilen saglyk meseläm bilen geldim. Ikinji bilenem meň bärde geçen ýyl noýabrda meň hakerler telefonyma girip pulumy ogurladylar. Şoň suduna geldim. Ha. Gynanýas. Agam serediň bir zat aýtjak size. Siz şu wagt Ýok saglyk saglyk Türkmenistanda ýokmy kare sorasana talyp Türkmenistanda saglygy bejerip bolanokmy taýda. Ýok seret agam saglyk ola o zatlary sorajak gel. Agam sizem aýtdyňyz a ine men meselem pylan zady gowy görýäs buran zady gowy görýäs. Hawa bizem meselem gowy görünmeýän zatlarymyz kän-dä. Ýöne bize şu zatlary gürlemäne mümkinçilik berenoklar Türkmenistanda. Biz häzir Türkmenistanda bize diýýärler-de näme üçin siz Türkmenistanda gürläp bileňok. Howwa agam men gürläp bilemok men boýnuma alýan. Türkmenistanda men gürlesem meni türmede unižat etýäler, muşskoý dostoýnstwamy alýalar elimden, meni pytka etýäler, öldürýäler. Agam biz 21-nji asyrda ýaşaýas. Adamzat Allatagala adamzady iň gowy şekilde ýaradypdyr. Bütin hemme zady Allatagala adamyň hyzmatyna beripdir. Ýöne biz näme üçin Türkmenistanda biz özümiz ýaly adama gulluk etmeli agam? Indi diňläň. Bizi adam ýa özümiz ýaly adama bizi mätäç etdiler agam. Ýok. Prezidentiň öňünde. Agam bir jümle siz aýtdyňyz-a men diňleýän. Bolýa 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 diňleýän. Şu wagt bütin telewizorda gördüňizmi agam? Hiç bir Koreýada zatda bizi musulman diýip ýurdumyz adamlary unižat etýär. Prezidentiň öňünde diz çökýärler agam. Hemme kim biziň ýurdumyza abraý däl şol agam. Prezidentiň öňünde diz çöküp zat edip şeýdip Ol pozor edýär biziň halkymyzy. Biz ýurt daşyna gidýärler oglanlar hemme kim biziň üstümizden gülýär. Bize şolar ýalak ýurt lideri gerek ýaly agam. Bize dostoýny halkyny alada etjek, bizi dostoýnym obrazym predstawlýat etjek adam gerek. Iki sany prezident bar ýurtda. Bir bir prezident däl. Hatýa dur bagyşlaň. Türkmenistanda diňe prezidentden uly wezipe bar, olam prezideniň kakasy. Bul adam hemme zady özi çözýär. Ogly men birazjyk umydym bar, Bar, enizem bar, ümidem ölmedi. Şu çykyşlar edýäs, zar etýäs, belki bir zat üýtgeder, zar eder diýip. Ýöne görşümiz ýaly agam, ýene taýak Inşallah. garyba degýär, taýak garyba degýär. Baý bir zat etýär, baýa çäre görenoklar, diňe garyba degilýär. Näme üçin şular ýagdaýlar Türkmenistanda döredilýär? Näme üçin şulary üýtgetmek wagt gerek diýýär-de, wagt. Agam iki ýyldan bäri otyr prezident bolup. Şu iki ýylyň içinde üýtgetmedik bolsa onda näbileýin agam men näme? Ýene iki ýyl garaşalymy? Boldy agam men aýtdym sag boluň. Maňa söz berýäňizmi? Hawa aýdyberiň. Men ähli zadyňyzy diňledim ünslice. Şu wagt siz biziň prezidentimiz barada diýdiňiz-de bir zatlar. Siz Azerbaýjanyň tiktogyna girip görýäňizmi? Girip görüň onda. Onsoň Orsýetiň TikTogyna-da girip görüň we Türkiýäniň TikTogyna girip görüň. Şu üç TikTogy men size maslahat berýän. Mesele haýsy Ýa manyda zadyň maslahat berýäň aga sen? Ýo, duruň, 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 duruň. Ýo, Olar dur ýaly dur dur dä medeni aga, men haýsy birinji manyda girenimden, maslahat birinji berýäň aga? girenimden medeniýet barada söz Arslan, berdim. Arslan Duruň. dur gürlesin bratok. Duruň, Haýyşt men edýän. medeniýet barada söz berdim, medeniýet bolaly. Dawayte soblýudать. Potom я вам дам слово тоже. Вы же мне сейчас предоставили слово, я хочу сказать, вы должны слушать мнение. Siz diňe özüňiziňkini dogry etýäňiz. Aýdyň agam diňleýäs Men men bölmäýin. siziňki nädogry diýip Ýok ýok biljegem aga däl, seniň gepläp diýibem oturyşyňa biljek däl. häzir Ýöne hemme bir kişi ýöne söz sede beriň diýip adama. oturyşman häzir Ýok, näme asla. Siz geplerkä diýip. derrew agzyny ýumýaňyz, derrew bloga salýaňyz. Arslan Onyňyz durma da bolanak. gürläýsinler şu haýyş edýän ýaşuly. Berekella talyp. Disput Berekella disput. talyp men Gürleşip seňkidim. otyr her kimiň pikirini diňleýäs. Aýdyberiň agam diňleýäs. Talyp serediň. Meň diýjek bolýan zadym şu üç ýurduň nemesini görüň. Patyşanyň eden işini dagam bagşysy wasp etmeli. Şahyry wasp etmeli. Häzir Nury Anna özüni prezident saýsa, onuň eden dostiženiýalaryny biziň bir bagşymyz, biziň bir şahyrymyz öwmese, bu hem diýer, Be, bu nankör eken diýer-ow. Dogrumy däl? Nury, Nurynyň diýjek sözi şol. Hakykatdanam ony diýilýän zat. Indi Soltan Ýo, ýo, Süleýmanam ýalan. özüni öwdüripdir. Ýalan, ýalan agam. Diňläň, ýok, ýalan diýmäň Nury, duruň, bir Ýalan minut maňa agam söz beriň, diýmeýän. men size söz berjek. Nury, ýekeje Maňa minut da söz haýyş ber edýän, onsoň. söz beriň maňa. Gutaransoň men söz alaýyn agam. Bolýa, men Aýdyň. size söz berjek, ýöne şu wagt maňa Talyp söz berdi, siz maňa söz beriň, haýyş edýän. Indi diýjek bolýan zadym, men başga zat. Her döwletde-de prezident öwülýär, dogry dälmi? Mysal üçin. Ýalan. Ýalan. Näme üçin ýalan? Ýalan näle? Açaýyň-da Gel iliň sallan, gel programma. agam. Siz näme üçin iliň programmalaryny açaňyzak? Açyň iliň Gel sallan, programmalaryny. gel Näme üçin agam. Türkiýäň Erdogany öwülenak, Parol, öwülýär-ä? parol, Näme üçin parol bar. öwülenak? Men paroly, paroly öwüp ýatan göremok men şu taýda. Näme üçin Amerikada Joe Ýelizawetany Baýdeny hiç öwüp kim ýatan öwmedimi? gördüňizmi? O näme üçin beý Trampy diýýäňiz? öwüp ýatany gördüňizmi? Aga biz Türkiýede dälis biz. Agam sen o maňa bara diktator döwletleri mysal bermesene. Azerbaýjanam bokum çöweremok dogrymy aýdaýyn. Türkiýäňem demokratiýasy ýok. Maňa bar. Indi gördüňizmi? Nury, indi gördüňizmi Nury? Ondan siziň kanallaryňyzdan her kim aýrylar. Ondan sizden her kim gaçar. Eger-de bokumça diýen sözüňi agzadyň sen şu wagt maňa. Men seň bilen medeniýetçe gürleşip otyryn. Eger sen prezident boljak bolýan bolsaň onýan sözi agzamaly däl. Boljak däl agam, bol. Toba etdim boljak gel. Siz Estagfurallah. ýaly Sen siz ýaly saňa namartlaryň prezidenti öňünde asla prezident Allam bolandan nesip meniň derdim etmez. şony Sen aýyrmak. Meniň tetelliler derdim prezident aýyrmak. bolmaýar. Men prezident boljak ýaly agam. Maňa azar Sen bolubam bermeseler bolýar. bilmersiň Men şu prezident. diktatoram aýyrjak ýöne. Barmy soraň? Kim Men seni şony aýyrar ýaly? Allah etmese sen aýyryp bilmeýäň. Nury birje men. Nesip bolsa halk bilen aýyrýas. Nesip bolsa halk bilen aýyrýas. Agam, seret, Berekella. sen meň çykyşlarymy görýäňizmi siz meň ol ýegenleri zatlary barada aýtdym. Näçe sany wideo çekdim gördüňizmi şolary? Ýok men şu gün size gabat geldim. Bolýa sen şu gün gabat geliňiz. Siz meniň sahypama birje bir wideo krug edip aýlanyň iň başyny maslahat berýän zadym bir millionlyk wideo bar gören şol taýda Kemal diýip bir haramzada bar. Olam prezidentiň garyndaşy agam. Näçe sany gyzy iznasiýuldy edip zülm eden haramzada. Şoňa çäre gördürmedi şol prezidendiňiz öwýäniňiz. Oňa näme üçin biz ondan Eger-de biziň indi bir sorag, indi men saňa bir sorag berjek. A biziň prezidentimiziň habary barmyka o zatlardan? Agam gaty gowy habary bar, gaty arkaýyn boluň. Ne может Habary быть. bolmasa näme üçin U nas, otyr un, taýda? я вас, я вас, Habary вот, bolmasa näme üçin Если otyr habary taýda? bolmaýan bolsa это Талип, чья ты вина? русский язычный, я тебе одну вещь скажу. Если Ты это, знаешь, это, он не, если, он, если он не, не заин- если он не проинформирован, это чья вина? Прошу понять. Ну да, Näme тоже üçin верно. otyr? Это уже, конечно, э, наших как бы спецагентов, да. Но я хочу сказать, он же не о всем же должен знать. Вы простите меня, у него же тоже глобальные какие-то проблемы есть. Нет. Nätdiň aý ýaşuly bäh Ýaşuly, hemme я вам zatdan так neme скажу, да? bolýar. Я вам так Нет, скажу. Nuri, Nuri, Men bir zat aýdaýyn. Nuri, Men Gurbangulynyň Nuri meni özüne duşman kabul etdi. Ýok, Bolýa, men gürleşeýin-le. Edemok ýaşuly, seniň seniň adalatly bolmaýşyňy duşman kabul etdim. Seniň Nirede? tarap Nirede men saýlap, tarap adalatsyzlygym? Şony saýlap aýt maňa. Ýüzüme bas. adalatsyzlygyňy aýdaýynmy agam? Daway. Adalatsyzlygyňy aýdaýynmy? Men seni diňlejek Sen indi. diýdiň ki, sen diýdiň şu üç döwlete seret diýdiň, mysal al diýdiň. Görkezen üç döwletiň üçüsem diktator döwlet. Azerbaýjanyň aktiwistlerem bar, Türkiýäniňem indi bir giden türkler şu taýda sygynmada gezip ýör. Birem Rossiýany, orslaram sygynmada gezip ýör. Şu döwletleriň üçüsiniňem halky meniň döwletimde sygynmada gezip ýör. Bu näme diýmek? Men diýýä, başymdaky diktatordan gaçyp geldim, men barsam meni basýarlar diýýä. Sen geldiň maňa üç sany özlerinde kemçilik bolan bir döwletleri mysal berdiň. Sen näme üçin maňa Türkmenistany gitýäň-de ýene-de özünden pes ýa-da özi ýalak bir döwletler bilen mysal berýäň? Näme üçin ösen döwletlere meňzemeli däl biz? Näme üçin Amerika, Ýužnyý Koreýa, Ýaponiýa meňzemeli däl-de biz gitmeli Azerbaýjana meňzemeli, Orsýede meňzemeli ýa Türke meňzemeli? Seniň beýniň ýa pes ýa-da sen tarapdar adalatly O seredeňok. zaman bu ağa Ýa birinji. Türkiye'de gezip ýör. Ikinji, ikinji, ikinji aýdan zadyň, her döwletde patyşalar, prezidentler özlerini öwdürýärler diýdiň. Eý agam öwmäýsinler-eý şolar. Men halkyň hal-ýagdaýyny men bar-a öwenine görä bilmeli däl-ow men-ow. Ýok. Halkyň hal-ýagdaýynyň gowulaşanyny men istatistiki hasaplar bilen, istatistiki maglumatlar bilen, inflýasiýaň ösýän görkezijileri bilen bilmeli. Maňa näme diýse şony diýip geçsinler. Men oturan ýerimden istatistiki görkezijiler bar, inflýasiýa mysal üçin Türkmenistanda näçe prosent? 300 prosentlerde, 500 prosentlerde. Şoň üçinem puly saman boldy. Ine gel bärik 2 prosent. Ine Gollandiýalarda 3 prosent, Germaniýalarda 2 prosent, 3 prosent. Bu näme diýmek? Şu ýyl 100 ýewro alýan zadyň indiki ýyl 102 ýewro alýaň diýmek Bir minut inflýasiýa. sözüňi bölsem Şu bolýarmy? görkezijilere seredip sen ýurdy dolandyr. Öwmese öwmän geçsinler-ow. Bolýar Nury, bir minut sözüňi Ýaşuly. böleýin. Ya Nury şu bir şu minut, bir madazir özü Nury bir haýsy minut men ýurtda senin sen? sözüňi böljek. Bir minut Aha. oglanlar siz goşulmaň, men Nury bilen gürleşýän. Nury Bolýa sen haýsy men ýurtda? men Bir iki aý minut men bäri sözüme Türkiýede jogap ýaşap beräýä. ýörün-ä. Bärde etiň bahasy 20 dollar, mysal üçin. Şony men iýip bilemok. Emma Zato, Türkmenistana zato 1000 60 dollar manat. aýlyk alýar. 60 manat diýmek Zato 1000 dollar aýlyk alýar. Zarplatany aýda ýaşuly zarplata. Нет, пожалуйста, а при чем тут зарплата? Я хочу не об этом. Тут, вы знаете, я уже кудахтать скоро начну от Не, этой не, не, курицы, то, что зарплата в это курице. большое, причем ведь Туркменистан. Не, ребят, ну дайте мне слово. Ну, почему- Вот вы знаете, я изначально, когда зашел сюда, изначально выпуск затыкать И за это потом никто у вас не будет сидеть. Мало ли, что у вас 352. Bir munçuk, bir munçuk. Serediň. Ýaşuly, men bir zat aýdaýyn. Daway, Talyp, sen sen diňleýän. Siz käbir zatlaryňyzy zat etýän, her siziňem ol öz pikiriňiz. Ýöne men size bir zat aýdaýyn. Gurbanguly Berdimuhamedowyň 85 million dollardan gowrak puly bar. Men size 100 prosent aýtýan, ony Allanyň öňünde and içibem bilýän. Ýagny ol onuň dogrudygynam bilýän men. Şo pula agam halal pul gazanyp bolýarmy prezident bolup 85 milliard dollar. Bir smertnyý adama 85 milliard dollar prezident bolup Как вы считаете, это разве справедливо? Вот я не Ну, спрашиваю вас. Талип, Талип. Просто вот подумайте, Боля, да? Талип, Разве Талип, такой вопрос. слезы, слезы этих женщин, которые вылетели за границу, чтобы прокормить свою семью, эти братья, которые погибли в Турции, в Стамбуле, Килос, в кладбище Килос, 17 э, человек, они похоронили там, ни один самолет он не отправил, чтобы их привезли в Туркменистан. Нам такой лидер разве нужен, который не думает о своем народе, который не, не, не плачет, когда мы плачем, который не смеется, когда мы смеемся? Разве такой лидер нужен? Ладно, теперь вы, вот я хочу ответить, только hiç kimsenin bölmesin haýyş etýän. Вы как правоверный человек, вы her sözüňizde Allany ýatlaýan adamlar, dogry dälmi? Ot sen talyby men diňe Alla diýip tanaýan-da, sen sen köp Muhammet pygamberimizi getirýäň örnek gibi. Men diýjek bir bolýan zadym, sen 17 adam Türkiýede bar, gezip ýör. Bu adamymyz Türkiýedäki Türkiýede ýatan gezip ýör adamlar. znaç. Olar sahte arak içip ölenler bar gürrüň berýäň dälmi sen? Hä. Bir minçik bir zat soraýyn-da, agam ýekeje Ýok, ýok, men ýok, men ne zat soraýmaň. Men şu wagt diýişim Sen şu an häzir Türkiýäniň Dialogda bir siz Aga. bary pikir bölýäňiz. Talyp Ýok, şu zadyň pikir öwre. bölemok. Talyp Aga, sen o Türkiýäniň panelkasyny Söz goýan bölmeli diýip aýt. Ýok, ýaşuly sen haýsy sözüňe ynanmaly? Şony aýt agam sen, ýaňy talybyň men Aga, şu sen gün şu an häzir bar iki gürläp otyň, bileňmi iki taraplaýyn Men bolup üç otyň. gürleýän, Iki saňa gürleýän näme? agam. Men talyp bilen gürleşip otyryn, sen nirä goşulýaň meň Iki gepime? gürleýär-ä, Garagum. Talyp giräýdä Iki iki gürläp arada, näme otyr, üçin ýa, iki aýry gürläp aýry otyr, gürleýäň? iki taraplaýyn gidip otyr. Nädip ynanmaly agam iki gürleýän adamyň sözüne nädip ynanmaly? Ýok ýok buň bar Aga, ýalňyş ýer. uje Ýok, siktir ýok. etdik seni, sen Hany sen medeniýet şu an bar häzir gürleşdik? Türkiýäniň Hany medeniyet? panelkasynda Medeniyet Türkiýede ýok gezip a bärde ýörsüň. hiç ýeri. Siz göreniň Ýa. agzyny bet ýumýan Agam, bolsaňyz, siz şimdi näme Türkmenistanyň barada içinde bar gürleşýäňizi ya bak bilýäňizmi meňe-de söz özüňiz? beriň ha Türkmenistanyň nüfusy näçe 7 million dogrymy? Türkiýäň Hawa, nüfusy 7 näçe million. 85 100 million ýa 100 million. Türkiýäň içinde näme döreýär? Hiç zat dörerok. Türkmen Türkmenistanyň içinde näme döreýär? Dowalgaz döreýär. Dünýäde bar ya Näme bäşinji ýeri siz biri. öläýdiňiz-de dördünji ýerde dur diýip, dogalgaz Ula diýip öläýdiňiz-de agam dursaňyzam bir Türkmenistan siz bar ya beriň däri dünýäde bäşden garşydaşlaryňyza. biri. Bak dünýäde bäşden biri. Goluboý Baý ülke. sesine. Bilýäň Dubaýdan zengin, Dubaýdan zengin biz. Amma biz enerjimizi bar ya dogry dürs ýere ulanybilemzokda bar ya Aşgabatda täze täze jaýlar oňarylyp ol sanatçylara berilýär. Bilýäňmi aýdymçylara berilýär. Ýok, Jaýlaram ýok, hakyda ýok, berlen. ýalan, ýalan, ýalan. Ýalan olar. Hawa berilýär. Bütin Men aýdymçylara özüm berilýär. Türkmenistanyň içinde ýaşap oturan olay ýalan. Nur aga başga Agam tema geçelim mi? Nur aga başga Geçin, tema geçin, geçelim geçin, mi? bolýar. Nur aga şuny Ah. kapatar mısın? Ya e, İstanbul Aşgabat agam näçe ýaşyňda agam sen? Näçinji e, 50 50 ýaşyňa bar ýaly sesiňde. Ýok, 50 ýaş ýok. 50 ýaşyň ýok bolsa 40-dan ýokarda men 43 ýaşymda bilemok menden uluraksyňdyr. Sizden 45 kiçiräk. 46. Kiçiräk Kiçiräk sizden. bolsaň. Indi siz näme üçin şu şu ýaşyňyza gelip görüň gözüňiz bilen görüp duran zadyňyzy näme üçin ýalan sözläp, ýumarlap, aklajak bolýaňyz, ýamajak bolýaňyz? Ondan-a, ondan-a on eger aýdýanyňyz dogry bolsa-da, indi iň bärkisi, men ýekeje mysal getirjek, aýdýanyň dogry bolsady, näme üçin garaşsyz žurnalistlere ýol berlenok şo ýurtda? Hü? Näme üçin garaşsyz media ýok, telewideniýe ýok? Näme üçin şo telewideniýede ýedi kanalyň ýedisem şo bir zady aýtýar? Näme üçin şolaň içinde E bir bir ýurtda kemçilik bolmazmy? Hemme ýurtda-da kemçilik bar. Näme üçin şu zatlary aýdaňzok, aýdanok? Ýaşuly Aýtdyrylanok ýa-da. bir mut ýüzüňizi ýüzüňizi açyp bileňizmi? Bir mut men sizi sesiňizi tanyş gördüm da ýüzüňizi açyp bileňizmi? Eger eger mümkin bolsa Nury diňe siz bilen gürleşeliň şulaň hemmesiniň mikrofonyny öçüräýiňdä bir mut. Näme üçin öçüri? Ýok. Ýok men Nury bilen gürleşjek Demokrat jogap Nury berdi sorag agam. berdä maňa. Soragyma jogap beräý ber. Ber Agam jogap. demokrasi bol. Näme üçin telewideniýe Berekella, boljak men Nurada demokratiýa. görkezip Ýöne, ýöne bar-a Nury, siziň şeýdip gürleşip, indi şu wagt näçe adamlar goşuldy, goşuldy däni, siz barysyny gürletmän çykaryp goýberdiňiz. Sebäbi goşulýan adamlar köp. Her kimde öz pikirinam aýdyp bilenak. Siz, Nirden ýalan siz sözleýäň-a, ýaşuly? garşydaşlaryňyzyň pikirini Ýaşuly, diňläsiňiz gelenak. hälden Siz bäri, diňe hälden bäri özüňiz sen ýaly pikirdeş adamlar bolan adamlary diňlejek bolýaňyz. Ýok, agam Eger siz ýurduň içinde ýaşamaýan bolsaňyz, başgalar. ýurduň içinde ýaşaýan adamlaram diňlemeli bolmaly. Ýo, Bak agam, diňlenýä, şu bilen diňlenýä, häzir sen sen bar ýa, diňläňok. Ine bak gördüňizmi, şu wagt Gelýär. on adam gürleşip otyr. Men haýsy biriňizi diňläp ýetişeýin siziň? Prowokatorlar Ýo, ýa, gelýär, sen diňläp prowokator oturan bular, bolsaň. prowokator. Men Prowokatorlar prowokator gelýär. däl, adamlar, duruň, 100% siz Myrat aga. düşünýäňiz prowokator, maňa. sen. Sen Myrat aga. 100% prowokator, ýalançy, edil Onjuk Musaýew bar, Dur edil dursana. şo. Myrat aga. Myrat aga Myrat saňa aga. diýýän. Nury aga, men size bir zat aýtjak, Nury aga. Myrat aga. Bir kemsiz, bir kemsiz gözel bolmaz diýileni, düşünýäňizmi? Myrat aga diýýär. Adyňyz Kemçilik Myratmy hemme ýerde ýaşuly? bolup bilýär. Her ýurtda Myrat aga. kemçilik bolup bilýär, dogry dälmi? Adyňyz Myratmy ýaşuly? Myrat aga. Ýok. Adyňyz Myrat eken-a Myrat aga. Ýok, ters düşündiňiz. Dälmi? Ýok, muny talyp aýdýaryn. Talyp agam Talyp, selam bar nirä ýa. gitdiňiz? Men sizi hälden bäri gözläp otyryn. İstanbul Myrat aga, men Aşgabat, uje siziň Myrat aga. kimdigiňizi öwrendim-ä Myrat aga. Ýok, öwrenýän bolsaňyz öwreniberiň. Ýöne men Его, adalatly короче, gürleşjek bolýan-da siz Yo, bilen. его, короче, застали Nury, конкретно. Типа, смотрите. типа, не, типа он образованный, будет нормально разговаривать, Да там, вы там все политику образованные, я не правильно, хочу да? сказать. Я же вас не унижаю же, ребята. Нет, а цель какая у тебя туда пришел? У Вот цель меня какая цель у тебя? никакой, просто вы знаете, вы не хотите слушать собеседников. Потому что, Моя цель не, вот это слушай, была. потому Вы что, должны потому что слушать кто заходит, собеседников. не, потому что кто Оппонентов тоже заходит, нужно он нормально. слушать. Ладно, послушай теперь Hälden меня, bäri потому diňläp что Давайте, я otyryn, теперь вас sen слушаю. ýalanlar. Justice, Justice, давайте я Ýaşuly вас puluň слушаю. köpmi seň? Не, Aşakda потому что pulluja кто ýaşuly заходит, diýe. нормально Hälden не bäri ýalanlar. Diňläp разговаривает, он Давайте, otyryn. Justice, я вас провоцирует. слушаю. Gerek aýam. Seni seni şony saňa Nury, şu Nury, saňa ýekeje Nury, saňa ýekeje şu berilen şu Justice wagty söz dur beräýeliň da, haýyş dur bir etýän. minut Myrat Mir agamy dörtde adyňyzy ýaşaýaňyzmy bilemok. siz aga? Mir dörtde ýaşaýaňyzmy? Ýok, çoganlyda. Нет, если, братан, ты, слу- ты слушаешь вообще, кто заходит, выходит, кто что говорит и, и, и почему мы его выключаем? Ты Myrat вообще aga. понимаешь? Я, я, я вот именно вот это и хотел сказать. Я из-за этого и Вот, зашел в если эфир. ты смотришь эфир, ты должен понимать, потому Eý, что тут şulara э, bara git или, düşündirjek или bolup ругаются, barsyna ýitirýär смотри, soň. или, Näme üçin или bilýän? ругаются, или Aynen ругаются, или başga tema провоцируют, geçelim de aga. или Bir не saatdan понимают. bäri Не şu taýda ругай. Myrat Туда же aga. ругаться, Adam bar ýa bak туда же şu ругаться bilen не дают время. Почему? Потому что сразу Myrat aga başla çykarýan. Temany Näme üçin bölmän çykarýan gelen mam aýdaýyn. adam. Dur bir minut ekranam men özüm alaýyn. Ee, Myrat aga sen näme üçin çykarýan men aýdaýyn. Meniň saňa şu wagtky beren wagtymy Gurbanguly maňa bersin telewideniýede bolýa. Eger meni adalatsyz diýip hasaplaýan bolsaň, meniň saňa beren wagtymça, wagtymy, wagty Gurbanguly arkadagyňyz bar-a, tarapyny çalýan arkadagyňyz. Ol Altyn asyr ýaşlyk telewideniýesinde şunça şunça wagt bersin, meniň aýtjak sözüm maňa ýetik şo. Tak şto saňa berilen wagty sen gowy ulanyp bilmediň, ol seň günäň. Prosta geldiň, saňa özüňe bolgusyz ýurtlar mysal berdiň, o ösmedik ýurtlar mysal berdiň, o ol haýsy ýurtda e, aýdymçysy, sazandasy gollanok, gollamasa bolmaz-a, olar wepasyz diýer-ä diýip çopan gürrüň etdiň, bagyşla bolun köçe gürrüň etdiň. Hawa, ol diňe köçe gürrüň aňy düşünjesi ýetmedik adamlaryň edip biljek gürrüňi ola birinjiden. Çünki akylly adam şuny diýer, men ykdysadyýet ugruny 4 ýyl diplomy ýatyp alamok, okap aldym. Bu ykdysadyýet barada sely kitaplar ýazylýar. Ekonomika barada. Şu görkezijiler bilen ýurt dolandyrylýar birinjiler. O başy sazandalaryň öwüp püf-püflap Arkadagym ýurdumyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowy etýäňiz, şeýtýäňiz, beýtýäňiz diýip, beýdip ýurt dolandyrylanok bilmeýän bolsaň. Ikilikçi, getir gündeligiňe-de ikilik goýjak. Bu gün sapakdan galdyň ýaşuly sen. Ýaşuly diýýän ýaşyňa menden uly sen ýalan sözläp otyrsyň, sesiňden bildirýär. Nur aga, 50-den geçen Gülnabadyň ýaşuly. dosty eken ýaňky ýaşuly, Gülnabat, prezidentiň aýal doganynyň dosty eken. Gülnabadyň dosty eken. Baý bo. Hmm. De belli, belli. Ne sen prezident boljak bolýaň, näme etjek bolýaň diýen ol provokasiýasyndan belli. Men Belli prezident belli. Awaza, etmäýin men Awazada, prezident derdim ýok. Meniň derdim aýyrmak Awazada şular. täjir otelde jaýlary bar. Öňki aýaly Maýa, Baý. multimillioner ýaňky adamam. Seýran mahabat bezeginiň eýesi diýýär. Baý bo. Gör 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 Türke gör. doktora gelipdir a, türke doktora gelipdir, şondan belli baýlygy. Hawa, bildirip dur-a, bildirip dur. Hawa. Mirüşde Tak şto. diýýär, Sylan mahabbat Такие, bezegem такие, Mirüşde diýýär. такие знаменитости тоже заходят к нам, да? Şeýe diýýär, bilemok. Watandaşlar efir da utra gidedi. Basyň laýk. Hawa, ýurduň ýurduň içindäkiler däliresinler-le bar-a. Şu ýatanlar, ýatmadyklar, ýat ýatan organ işgärlerinem çagyryň, trollaňyzam çagyryň. Da utra. Hawa, biz-ä ýa tüweleme çöregimiz ine şu efir. Iýýäsem şu taýda, içýäsem şu taýda. Ine biziň Nura men şu diýjek efir bolýan şo syýasat bolsa biz dogry çöregem islämzok, Sila şoram islämzok. Sila w çom sila brat diýe sila w prawde diýe bileňmi o brat bar hä prawda bolansoň hiç kim aç açan wapşe dogry gelip gürleşip primoý ýüzüni açyp edip bilenoklar diňe o gelip ýüzüni ýapyp feýk akkauntlardan gelip jükürdek Hawa hawa gelip gelip Sebäp gelip gelip patamu şto patamu şto za nami prawda stoit ony osporit edip bolanok. Bu men gaharym gelýän zady gelip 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 diýýän zady ýok diýýä. Bir ýurdy diýýä bagşy sazandalar öwmelidir-ä diýýä. E Nura how bir zat öwmeýän sorajak. how. Bu Öwme Nur how ine Gallanjaňkynam hiç kim Nura öwenok. bir minut sözüňi Ýöne böljek. zato halky gül ýaly ýaşaýar. Agam, Anna agam şu billen mesele Türkmenistanda müňden biri bar dogrymy? Çagajyklar aýdym aýtmana çykýar. Şolara bar ýa şu billenden şolary Arkadagly Serdarym diýip öwretýärler o. Düşünäýdä, çagajyklar inte ol kiçijik olar on ýaşynda. Şolara Arkadagly Serdarym diýip öwretýärler şoňa. Şony diýmeseň bolýan nädir? Şoňa Beýinlerini ýuwýarlar-da. Hawa, beýinlerini ýuwýarlar şu pillenden, bilýäňmi? Ondan soň Serdaryň agtygy geler, ogly geler, zat geler diýip öwdürýärler şu pillenden. Milli liderimiz, oglymyz, bunymyz diýip. O ýüzden bular hemmesi prowotorlar gelýär bärik hiç bulara Prowokator ho bildi ho bildirip dur ol o gelen bolup ine sen näme etjek bolýaň näme näme näme. Men näme üçin diýdim ony Daşoguzyň bir etrabyna geçiril. Çünki siz hamana ýurduň eýesi sizler welaýatlaram salaňzok danym özüňizem sizä ýurduň eýesimiş bizem ol izraýyllar bara ýewreýler soň bu wagtky ýurduna baran nemeler Palestinadan toprak beräýiňdä diýip baran gelmişekler bizem şol eý Aşgabatda maňa polisiýa işgäri gelmişek diýýärow Maňa Aşgabatda polisiýa işgäri Maryly bolup, Balkanly bolup, Lebaply bolup, Daşoguzly bolup maňa gelmişek diýýär-ow. Öz polisiýam, ýurdumyň polisiýasy maňa gelmişek. Sen kim-ow maňa gelmişek diýer ýaly-ow? Hü? Gelmişek diýer ýaly kim-ow? Islesem Aşgabatyň çaýyrlarynda süýnüp ýatjak. Islesem. Meň ýurdum Anna bular demokrasi dokument barlanok. Näme işiň bar? Näme üçin Hökümetden geldiň Aşgabada? Nura hökümetden sobraniýada diýilýä, mentlarda şolarda diýilýä, Daşoguz başga welaýat adamlary gelse olary gysmaly. O ýokardan buýruk berilýä organ işgärlerine. Ýa, eý, eger biz biz demokrat däl bolsak, biziň şu görkezen demokratiýamyzy görkezse-de bolýar, şo siziň gollaýançyňyz bar-a, Gülnabadyň dosty. Aýt, Gülnabadyň erkek dogany, Gülnabadyň sözi geçýärmişin Gurbangula, kimiňki geçmese-de. Aýt şoňa. Aýtsyn şol, eý, şu daşary ýurtdaky oppozisiýa özüne telewideniýede, mejlisde şu bäş minutjyk gürlemäne rugsat soraýar. Aýtmana. Ýa-da siz bilen oturyp sorag-jogap edişesi gelýär şolaň diýdi. Biz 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 bizi sen diýibilýäň-ä sen adalatsyz, sen demokrat. Onuň näme onda? Biziň şu görkezen demokratiýamyzam-a görkezenok ony. O näme bolýar onda? Hü? Oňa näme üçin aýdaňok? Hiç zat. Gerek Ýok. däl. Ýaňky ýaňky ýöne Tarapdar ýa. ýaşuly ine podpisçikleň biri ýazdy. Şeýle şeýle diýdi. Men onuň 100% şoldugyny bilemok, ýöne şeýe diýdi. Şol pylan pylan Gülnabadyň dosty diýdi, zat diýdi. Tanaýanlar ýazýar-da how sesini ýazyp. Hawa, şeýdip ýazýarlar-da, her adamlaram bilýärler-de. Multimillioner diýip aýtýar ýaňkyny. Men Onda bilemok. diňe Aşgabat oglanlar gulluk etsin, welaýatlar gulluga almasyn diýýär. Dogry gürrüň. Hawa, welaýatlar gulluga gitmäň watandaşlar. Talyben. Gitmäň gulluga. Goý, goý Talyben Aşgabadyň sen özi özel gulluga. öz, özelden bir zat ýazjak Estagfurullah. bakar mısyn şoňa? Uruş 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 topulsa-da onda siz siz goraň. Men-ä diýjek zadym, Türkmenistanda ýaşasamam diýjek zadym şu. Aý men-ä kömege barjakdym welin maşynymyň reňki bolanok şoň üçinem gidibilemok diýjek onda. Şony diýjek onda. Siz şony edip otyrsyňyz-a şu wagt. Ö watan, watanyň näme, watan maňa näme berdi how, çörek berdimi, näme berdi watan maňa adamlar. Watanyň watanyň, watan halksyz watan däl-ow ol-ow. Watan halky bilen watandyr. Sen bu halkyny itelediň, kemsitdiň, ikinji sort adam edip goýduň, soňundanam watanyň näme etme. Onda näme üçin watan kasam edeňizde, wezipä belleniňizde men Türkmenistan halkyma, Watanyma, mähriban Watanyma, hormatly Prezidentime gulluk edýärin diýýäňiz. Näme üçin birinji halk diýýäňiz onda? Hü? Näme üçin birinji prezident diýeňzok? Birinji kasam edeňizde, işe geleňizde, Men Türkmenistanyň halkyna, mähriban Watanyma, hormatly Serediň. Prezidentime gulluk edýärin diýýäň. Nury aga. Näme üçin birinji halk diýýäňiz onda? Nury aga. Ýaňky bara ýaşuly gürleşen gelip, şu görendirem, görýändirem şu wagt. Öýündäki şubalaň bahasy diýýär, diňe öýündäki şubaň bahasy. 100 mün dollarlyk şubasy bar, aýratyn komnaty bar şubalar üçin diýýär. Nä, görşüňiz ýalak, gelýärler bize, hemme zat gowy diýýänler, koneçno, olar islänoklar Gurbangulynyň gitmegini, zat etmegini, çünki iýmitlenip otyrlar. E, Allatagala, inşallah, bize bara güýç-kuwwat bersin, owadan-owadan gürleýär ýören adamlar bar. Ýagny hakykat Allah Tagala Kuranda bilýäňmi näme diýýär ýaşuly? Waistinu diýýär, ýewilas istina izginula lož diýýär. Hak geldi batyl gitdi diýýär şony ýatdan çykarmaň. Näçe gizlejek bolsaňyzam, näme etseňizem hakykat geler we batyl ýiter şony ýatdan çykarmaň. Ämin inşallah. Watandaşlar bular bilen göreşmäniň ýeke-täk ýoly bar. Bular bilen göreşmäniň ýeke-täk ýoly bar. Olam agzybirlik görkezýäs. Ine, serediň. Ine, şu barmagy, ine, serediň. Şu barmagy şeýdip gaňryp bolýar, ine. Ine, şu, şu barmak ejiz galýar. Çünki bul, bul agzybirlik görkezdi. Ýagny, sizi polisiýa çagyranlarynda daşyňyza näçe bolup geçýärler? Bäş bolup geçýärler. Ine, bäş bolup daşyňyza geçýärler. Bir barmagy şeýdipjik döwýärler. Soň, soň ýene biri sesini çykarýar, munam döwýärler. Soň bulam çykýar, munam döwýärler. Bu bäş sany barmak Şeýle bolsa ýaman gowy jogap berýärdi welin, bir-birden döwüp çykdylar muny, ýeke-ýekeden. Şonuň üçin biz näme bolmaly? Aýrat aýra bolmaly däl. Birimiz-ä hemmämiz üçin, hemmämizem birimiz üçin bolmaly adamlar. Ýatdan çykarmaň şuny. Bular ejiz görýändirler belki. Hawa, men ejiz, maňa iki adam ýetikdir belki, iki sany izbandut ýaly adamyny gapdalymda goýsalar, biri sagymdan, biri çepimden alyp gidibiler belki. Ýöne haçanda sizler bolsaňyz meýdanda, ýaňky iki sany izbandut ýaly adamyň üstünden traktor geçip giden ýaly edýäňiz. Şoň üçinem bular şondan gorkýarlar. Görýänsiňiz-ä, Gurbangulynyň, Serdaryň ýanynda ohrannikler daýaw-daýaw adamlar näme üçin dur? Ýöne şol halkyň öňünde durup bilenok şolaram. Durup bilenok. Halkyň içinde bar-a, eli kätmen tutup, pil agdaryp, ýer agdaryp, eli bar-a, saň gaty bolup giden oglanlarymyz bar. Şeýle işe bişen daşary ýurtlarda bular bular fitnes zala gatnap muskul ýasasalar türkmen daýhan eli pil bilen kätmen bilen muskul ýasadylar. Düşdüňiz? Şoň üçin ol o fitnes zaldaka meňzänok ol meýdanda muskul ýasanlaňky. Düşdüňiz? Şoň üçinem gaýrat ediň adamlar agzybirligi görkezeliň. Birimiz hemmämiz üçin, hemmämiz birimiz üçin, özlerem şular ýakyn wagtda bize iskra döredýärler, uçgun döredýärler, özleri döredýärler. Men gorkamok. Gorkamok. Men ýo men Hudaýa ynanýan, Hudaýa şükür, men şu ýolda-da Allatagallanyň goragyny duýdum. Men-ä duýdum. Näçe gezek meni zäherlejek boldular, näçe gezek urjak boldular, näçe gezek ýalňyş ýalan töhmet bilen türmä saljak boldular, başarmadylar. Men intäk size başga-da aýtjak subutnamalarym bar, ýöne paka häzirlikçe şular. Başga-da subutnamalarym bar. Allatagala beýikdir. Bu dünýe ölsek, ölüp geçeliň, how. Esasy ahyretdir biziň dünýämiz. Şonuň üçinem bu dünýede hiç kim galanok. Esasy biziň ýaşajak ýerimiz ahyretdir. We şuny ýatdan çykarmaň, ýaňky ýaly haramzadalar. Siz ýa şeýtana gulluk edýänsiňiz, ýa-da Haka, Allaha gulluk edýänsiňiz. Ýöne ikisinden biridir. Sen ýa men diýýäň-ä gelip, men sizem gollamok, onam gollamok. Ýalan. Sen hökmany suratda ýa şeýtana gulluk edýänsiňdir. Dymmagam şol, aç-açan şony gollamagam şol ikisem bir zat. Ýa-da garşy durýansyňdyr-da hakykata, adalata, Allatagallaň atlary şolam. Adyl diýip ady bar Allatagallaň. Ýa adyl, ýa hak. Düşündiňiz? Şu zat, şu ýa şulara gulluk edersiňiz, ýa-da şeýtana gulluk edersiňiz. Şu ikisinden başga ýol ýok. Şoň üçinem ýa dowzah bardyr, ýa-da jennet bardyr. Düşdüňizmi? Iki, iki sanyjak ýoluňyz bar. Aý, men gollamok, men gyrada durýan, men arada durýan, men gyýtagrak durýan, men beýleräk durýan, ýok onýa zat. Sen ýa şu tarapdasyňdyr, ýa-da bu tarapdasyňdyr. Aktiwistleňem içinde bar hameleon şonýalylar. Olaram saýhallap otyryn ýuwaş-ýuwaş. Ýa durarsyň but dobry, ýa-da bir aňyrrakda dur. Kim o diri diriliş türkmenmi kim o näme diýip otyrdyň diýip Aý kim o. bar-da şonýaly Ony musorlar. adyny tutmalyň gaýrat ediň, ne trogay gawno wonýat ne budit. Hawa, ne Pažalsta. trogay gawno Pažalsta, wonýat dogry pažalsta. aýdýaň. Gerek däl şony adyny tutmaň. Men ony efirede bir gezegem almadym ony efirde. Näçe geljek boldy. Içýän ýa bratok, ne nado, iz-za этого не razgowarivajte pro nego. Я вот один Крыса. раз зашел, один раз, один раз зашел, послушал его, убедился, бля, удачи тебе dedim, çykyp gitdim. Ясно с тобой diýip. Salowmaleýkim watandaşlar. Aleýkim Salowmaleýkim salam Nury. Baýka. Gowumy, näli? E, Žiwoýmy? Hudaýa şükür. Menem goldaýan sizi, dogry diýýäňiz, hemme zat dogry diýýäňiz. Ýöne ýatdan çykmasyn, häzirki biziň uruşymyz Ukrainanyň Moskwa Putini aýyrsak, hemme zat döredýär. Hemme zat abat bolýar inşallah Sentralnyý Aziýa, Tajikistan, Kazahstan. E dursaňa o gürlemeseňe men gürleýän wagty o. Näme üçin gürlemäýin o? Şu wagt Suriýadaky bara Suriýadaky oruslar nädip gaçyp otyrlar biziň özbek türkmen tüweleme nemelerem bar kak o kürtlerem bar nädip bazalar Hameýni Soň Homa hemme zat gaçyp otyr korabller gidip otyr inşallah bara. Baýka bir zat Inşallah sorasam ýok. Ha. Başar Başar Esad ýykyldymaý şol ýykyldy diýip habarlar çykdyda ýykyldymy bamy intägem. Moskwada diýip otyrlar. Moskwada gaç Moskwa gaçypdyr Moskwa Moskwada Moskwada diýip otyrlar agam. Da Gördüňmi uje Damask Siriýadaky diktator. o paýtagt bara Damaskyň ýanyna gelipdirler bara. Inşallah Erdogan malades şu Erdogany goldaýan bara. Maloçik mujik bara. Galan ýerinde Netanýahu-da goldamok. maloçik gerek. Netanýahu maloçikmi? Kim kim? Boş ber, ony goýsana şu wagt. Sizidem goldaýan watandaşlar malades dogry edýän basyň. Baýka 100 dollar Bolar bersene soň. Baýka. Özüme bir Ha? nahar iýjek seniň adyňdan. 100 dollar bersene maňa. Inşallah inşallah. Da görüşeris daway. Bolýa daway. Ýagşy. Justice Ýok. öň Kakamyrat Hydyrowyň efirinde daş etdiň-eý Justice a? Ha ýagny bu dirilişi zaýaladyň-aý. Eý brataniýa. Haýyş edýän şul efirde men bar ýerimde şol adamy agzamaýlyňda gaýrat ediň-ow. Pažalusta. Ugamanit ony ugamanit etdim men ony. Brataniýa ol Поверьте мне, ребята, он не стоит общения, даже о нем говорить. Поверьте мне, я вам серьезно говорю, потом пожалеете. Normal adamdan gürrüň edeliň-la goý. Пожалуйста. Gurbanguly bar, Serdar bar, normal adamdan gürrüň edeliň. Beýlejek sorag bir zatjyk aýdaýyn-da, şu nemäni hökümeti gollap gelýänler Näme üçin deňeşdirenlerine nirde bir ýok ýurtlar bilen deňeşdirýäler-aý bir normalny Dubaý diýä Katar diýä baý ýurtlar biziňem ýurdumyzyň baýlygy şolaňkydan az däl-ä näme üçin şolar bilen deňeşdirenoklar. Aý gidýäler şo Azerbaýjan ýok Yrak Siriýa şolary mysal berýäler gelýäler. Ýaňky ýaşuly owadan gürläp allaýşyny gördüňmi? Sen medeniýetli diýýä, men seni tanamok, wideolarymy gördüňmi diýsem, ýok göremok diýýä. Görmemişsin ýaşuly beýdip Özä özem takip Suistifade etjek talybyň gowy niýetini ulanyp biziň üstümizden urjak ol bilýäňmi? Men hemme kim zat görýär-ow ara bir bilýäňmi Aý aslynda gowy. Ýo talyp şon ýalak boldy basybersene indi şo goý şon ýaly pikir etsinler. Her hili utka her hili utka talkat edýärler a. Aýtma. Aý gelen bolup şol aramyza çöp atjak bolup aýnha sen eýle ýok bu gowy bu erbet diýip bizem edip otyrsa indi bulara garşy Gurbanguly erbet Serdar gowy diýip otyrys welin bularam gelip bize oýnan bolýarlar. Bir gün bir efire biri girýär-ä. Eý men eýle beýle däl zat diýip. Aňyrdanam Aşgabatdan maglumat gelip otyr. Eý, pylan-pylan ýerde işleýäňmi zat zat diýip, göl çykypdy internetde. Olar ýaly sluçýlaram bolandyr-a. Hakyky, hakyky watandaşlarym beter ýöne derrew gün 5 minutiň içinde informasiýa şakyr şukyr ýazýarlar. Sely istoriýasyny backgroundyny ýazyp berýärler ina bu plan edip gör şuny edip gör. Gaty arkaýyn boluň-ow bizde bilinmeýän zat ýokdur-ow. Bilinmeýän zat Organ ýokdur. işgärleri sizlerem watandaşlar bilýändir şu wagt sesini çykarmasada Serediň. Ertirki gün ýykylandan soň sizi ýüzüňize basarlar bu Allah watandaşlar. şaýadym bolsun, Allah şaýadym bolsun. Ýa birini çagyrypdyrlar polisiýa. Seret diýipdirler. Talyp aýdaýmy biz seni çagyrdyk diýip diýýär. Allahan diş diýýär diýýär, aýt diýýär, aýtmasaň. Aýdaýma şolara abi. Wallahi diýenok Allamok. Bilýärler-de sebäbi bular üç arkasyny çykarýanok göni üç günden bular barada. Ejeň o düýnküde öňki ýaýynda näme kim kim şo agzady o zat edip so PK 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 ugry PK ugry. Ejeň gudurdylar Çykararyn indi arhiwe. Gudurdylar gudurdylar a o. E şu yslam ýöne bas 15 sutka basypdyrlarmy şony doly öwreneliňle şony watandaşlar. Ýaňy biri aşakda efirde otyrdy diýýär. Gören barmy şu gün şony? Şäher polisiýaň başlygyň Ýalan orunbasary bar sözleýän şo Allamyrat wagt diýip. girdim efire ýok agam şo wagt girdim ýok efirde däldim. Aşgabat şäher polisiýanyň orunbasary bar Allamyrat diýip. Şo barada aýtdym wideo çekdim welin tanyşlygyň biri çykýar. Molla adam-ow agam diýýär namaz okaýar diýýär-ow diýýär zat diýdim. Nätdiňaý diýdim. Haja-da gitip geldim-ow diýdim onda ol adam diýdim bara. Eý gaty gowy adam eý biri içgili dagy jaň etseň diýýär. Habar edäýme-ow. Jaň etme maňa şu temalardan zat özi ogluny toý toý etýär palatkam puluny bermäne krisa krahobor 30 müň dollar şäher polisiýa orunbasary bularyň nä mollalary şulardyr ýany. Ýok men bir zada düşünemok şu eger şo dogry bolsa men ony bilerin ertire çen anyklaryn şo ýaňky Balkanda bolan yslamy eger Efire açanok efire açanok ýapandyrlar ony. Suwuny açmadyk bolsa o znaçit dogry bolup biler. Eger şeýle bolsa indi mende sorag dörýärde. Oho men otyryn öýümde. Men efir açyp otyryn. Biri gelýä. Gelýä. Saçymy syrýa. Maşynkadan geçirýä. Gidýä. 15 sutkada basýar. 15 Men näme 15 sutka girmeli men düşünemok. Eý, akly çaşanlar. Körler, gözli körler, kerler, ker patyşa. 100% bileli. 100% Jogap bileli beräýiň-dä. agam. Bir gelýä, saçym syryp gidýä, menem on bäş sutka dykýalar. Näme üçin? Men düşünemok. Agam, ýüz prosentligini bileli diýýän, soň bazabat ederis. Boldy bileli, şu gün bileli, hökman bileris ony. Meň pikirimçe dogrudyr, çünki Ýaňy men efirden çykyp bir ýazdymam birki ýerlerik welin çota jogap ýok dogry bolmagam mümkin. Ýagny eger şeýle bolsa bara yslam üçin yslam üçin maňa yslam boldy arslan boldy maňa bildirenok şuňa edilen bir watandaşymyzyň edilen hereketi yslam tanamogam yslam bilen dostam däl garyndaşam däl maňa men Bir watandaşymyza gelip biljek zadyň ertirki gün meniň özüme, dogan-garyndaşlaryma gelmeginiň ähtimallygy üçin göreşýän bu zady. Myžžyňyzy çykarýas nesip bolsa. Ýediden ýetmişe ertirden agşama. On bäş sutka näme üçin basýaňyz? On bäş sutka basanyň özüni basyň. Kim basan bolsa. Kim o Şoň olar ýaly Şammy? Kim o? şoň Kim ýaly kim zatlardan, kim şoň Şammy? ýaly Şammy. zatlardan, şoň ýaly Ýok. zatlardan nämeden iskra çykjagy belli däl agam. Meň pikirimçe bar-a, serediň iskra ýetip gelýär, şolam bolup biler, seret. Şu ýaňy men efirimizi açdyk-a, Hojaguly bar-a, Hojaguly. Haramzada Hojaguly, ogry, kezzap, ogry esasanam moşennik. Şo ogry Hojagulynyň dostlary kän polisiýalarda, şolar basandyr, meň pikirimçe. Men çykarmak üçin bir ýan aljan bilýän. Alýo. Ýagny şony ýaly zat bolup bilermi watandaşlar? Şonuň çünki otdeliň altynjy otdeliň başlygy, ýedinji otdeliň başlygy, ýok Mary şäher AUR-yň başlygy, ýok polisiýaň başlygy ýaly klýuçewoý ýerleri Hojaguly öz adamlaryny goýup çykypdyr. Indi bular özleriçe işini prokuratura geçirip, Şo ýokardaky külçegoý dostlarynyň üsti bilen Hojagulyň ogluny masgara etdi, şuny şo. daşary ýurtdaky aktiwistlere ýetirdi diýip basan bolsa, eger şo şeý diýip basan bolsa, näme aktiwistler nememi, terroristmi näme? Hü? Eliňden gelse asmany çek diýýän adam agam. Aşakda Halys bar, bilýändir Eliňden şol gelse Halys. asmany çek diýýän adam. Hany al Halyş bilýän bolsa aýtsyn gelsin. Halys alaýda, Barmy şo näme? bilýändir. Hany Al diýýär. aýtsyn-da, barmyka şol ýaly? Bilemok-a. Salam gowumy oňatmy Halyş? Salowmaleýkim gowy ýagdaýlaňyz. Salam salam aşakdan diňe Halyş bilýä diýip ýazýalarla how Halyş. Nämäni Halyş bilmeli? Eý şo yslam yslam 15 sutka basypdyrlar Gül diýip häli bir ýalak giden yslam öýünde otyr ýaňja gürleşdim o 20 muntla gowumy ýagdaý oňatmy diýip. Onýa zat ýok dämi? Ýog ýaňja o bir sagadam bolanok gürleşenime. Dezinformasiýa berýärler o Nury aýtdy otyryn şoň üçin lutşe zar etmäli gürleşmeli şo tema barada da. Ýo o Ýo aşakdan ýaňja ýazyp ýazyp gürleşdim o gitdiler. ol o öýünde otyr o öýünde oturan adam ö bu türkmen ogly nememi owgan türkmenimi? Hawa. Türkmen ogly. Hawa. Türkmen ogly sesim gelýämi brato salowmaleýkim. Waleýkim salam. Gelýä gelýä. Ýagşymy ýagdaýlar janyň sagmy dos? Hudaýa şükür senem gowmy dostum? Hawa Owganystan nätdi gowumy hemme zat Owganystanda indi Türkmenistanyňka başladyň şeýlemi? Hudaýa şükür Hudaýa şükür gowy. Parky bar owgan Eý türkmeni bolýa. türkmen a Hallyş Biz näme Malades üçin owgan malades. türkmenler bilen Hani oňşamagy. öyle Ýo men e, derdim millet ýok how soraýan gitjek milletparazçylyk bar ya. şu taýda otur. Hallyş gulak as. Gulak as Ýo biz ýo bar ya. agam gürleşmäýinle bor da ýöredim men. Dur aýdyp geçeýin sen şu bilen häzir milletparazçylyk edip otyň. Ýok, Halyşyňam, aý her näde biziň seret indi şu gepleşip gepleşip şu her adamdaky nemeleri düzetmeli-dä biz şeýdip. Türkmenistana gitjek ýa gürlese problema bolar oňa. Türkmenistana gitmeli ýa. Bilýän. Problema bolmasyn. Ýok, Türkmenistana köp adam gidesi gelenok indi bir zada göz ýetirdiler. Şu hökümet gollaýançysam gidesi gelenok, gollamaýançysam gidenok-da. Ýöne bir zady bar. Şu zatlar bar-a, gepleşip gepleşip intäk düzetmeli meselelerimiz ýaman kän-ow. Türkmen Ýok, ýok, telewideniýesinde şindi aýtda aslynda ol seretseň arkadaş Owganystany bitirip, Owganystany gutaryp Türkmenistana mı geldiň? Men öz e, ana watanym üçin her türlü mücadele ederin. Size destek bererin. Hani gerekerse men öz watandaş bolmasam finans destegi bererin, başga destek bererin. Ýa söz Allah razy destegi hani bolsun. bir gazeteci ýaly Bir gazete jurnalist ýaly men destegimi bererin. Hatda özüm hem men efir açyp zat edip neme etmek isleýän ama häzir elim boş dä. Okuw bilen zat bilen elim ýetirok. Şo ýüzden siziň ýaýynlaryňyza en azyndan gatylýan bir siz bilen fikirleşmek üçin elimden gelenini etjek inşallah. Ýo sag bol agam bizem seni seni gollarys arkaňdadyrys her wagt çünki Öz ýani bir häzir bir aýdaýyn-da bir Koreýadan biri ine türkler bilen koreýleriň arasy ýaman gowy. Seret koreýler bilen Ýužnyý koreýler bilen çünki taryhda türkmen esgerleri Ýužnyý Koreýa kömege gitdiler zat etdiler we şo barada bir sanak wideo-da bardyr kiçjik gyzjagaz bilen ýaňky bir türk esgeri Osmanlyň şo esgerleri Duşýarmy, näme edýärmi, näçe ýyldan soň duşýarlar şo gyzjagaz bilen gujaklaşyp, aglaşyp. To ýest, koreýleriň şu wagt türkleri gowy görmegi şo taýdan gelýär. Indi şular ýaly koreýler türkleri gowy görse, türk üçin bir zatlar etjek diýse, näme, sen koreý how, bar git öz koreýaň bilen bol diýmelimi? Mikrofonyňy ýapyp. Ýani Aýla şo kino gaty gowy kino Ýani ýani aýla hawa adam bar şoňa hawa. Näme indi owgan türkmen bolsun, eýran türkmen bolsun öz halky üçin, öz ýurdy üçin sonuçda seniň ata babaň şo taýdan gaýdan. Men begenmeli naborot. Begenmeli. Bilen eýran Eýran sanatçysy Emin Rasan. Tanaýansyňyz belki, repçi. Gidip Türkmenistana gidip aýdym aýtýarmy? Öz türkmen aýdymlaryny aýtýarmy şol? Rep aýtýarmy? Aýtýar. Hemmäňiz söýüp diňleýänsiňiz köpüňiz içinde. Bizem bärde eger owgan türkmeni bolsagam öz dilimizi, öz türkmen dilimizi Öz hany topragymyzy şu taýda düşündirýäs mollymlarymyza. Biziň ana watanymyz Türkmenistan. Aýtýarlar, siziň diýä iktidaryňyz diýä diktator diýä. Hem bilip otyrlar hemmesi. Biz politika hojalarymyz bar, men özüm politikada okaýan bärde. Hmm. O ýüzden häli Owganystany gutaryp Türkmenistana meşdiň elbetde men Türkmenistany söýýän. Hä bazı türkmenler şu bilen Türkmenistany satyp ol Finlandiýa gidip Ýani Türkmenistan men diýe tanamok diýe. Türkmenistan diýe döwleti tanamasyn, amma watany tanasyn. Eger ki nirde ýaşasagam, Owganystanda ýaşaly, Eýranda ýaşaly, Türkiýede ýaşaly, biz öz türkmen kulturymyzy Hallyşyň unutaldy. özüne-de aýtdym, arada bir türk watandaşam baryp şo taýda wideo çek gaýtdy welin, näme üçin ony ýaly wideo çekdiň diýemde, aý başgalaryň diýdi biziň ýurdumyza degişli zatlar aýtsa maňa ýakanok diýdi-dä Heh, welin. şony menem aýtjakdym agam. Hallyş Menem bir aýtdym wideo onda sen aýt diýdim. Onda sen aýt Hä, bir diýdim. wideo çekipdir, eşidip oturan bolsa, bir däne wideo çekipdir ony ana sögüň neme milletine aýtýar siz diýýär näme şul Halyş ýalylar ony hany yşak çökürip şol diktatörlige özgürtüjilige izin neme bermeýän rugsat bermeýän şu Halyş ýalylaklar diktatörden öwrenýär olarda Serdardan Berdimuhammetden öwrenýärler näme üçin diýeňde ýani şu bilen türke gelip Ýaýyn ýapyp bilýär, Porsche-de ýaýyn ýapyp bilýär, ine Porsche şun ýaly görkezip bilýär, Porsche-nyň jaýlaryny ine şul, şu jaýlar, şular, şular diýip. Soň olam görkezme haky bar. Şu jaýlar Aşgabat şöyle, böyle diýip aýtma haky bar. Halyş, menden uly bolsaňam, agam bolsaňam bar ýa, adaletli bolgun, bilýäňmi? Adaletli bolgun we demokrasi bolgun. Eger ki sen demokrasi şu bilen Porsche demokrasi ülke dämi? Adyňy Demokrasi aýdaý dostum bolgun. kyn görmeseň. Adyňy aýdaý. Adym Türkmen ogly. Türkmen ogly meň adym. Pasport Bilýäň adyňy aýt. demokrasi ýok. Bilýäňmi? Men senden öwrenmen nähilek boljagym. Adyňy aýdaý sen. O zaman şol wideoňa bar ýa men He meň çeken kontendime men sen meň sen meň sopernigim däl o sen meň çeken kontendimi analiz etmäne hakyň ýok o tim boli sen Näme üçin tim boli etmesin seň hakyň ýok düşünýäňmi? Ýok sen bar ýa sen Men imini saňa pretenziýam bar imini sen meň kontendime garyşmaga hakyň ýok sen kim o? Sen Sen bar ýa kim? gorkýan bolsaň gürleme. Men kim türkmen men. Sen kim? Ýok han sen başga bir gyzyň türk gyzyň kontentine dawa etmäne hakyň bar dani bul saňa dawa etmäne haky ýokmy. Ýok şu bilen o gyz Türkmenistany şöýdüp bar ýa He demokratiýadan ýandan galdyrýalar. ýandan Näme üçin goşulmaň o he gyz ýandan bak şu bilen goşulmaň size iş at diýemok. Goşulma kim gepledýäňi. Diňläň meni bak Seň adyň Türkmenistanda şu näme? bilen Seň adyň Turizm näme seň? Diňle entek, meni diňle, bir Adyňy dakika aýtma, diňle. ad, ýa, ýa, adyňy Adym aýtman Türkmen erkekler ogly. gürleşemok, adyňy Adym aýt. Duraýda Halyş, Halyş Türkmen ogly. duraýda, näme indi şuň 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 edýän işine türkmen halkyna edýän işine pretenziýa bildirjek bolýaň? Men men Bir diňle obsujdaýt sen entek etmedim, agam. Halyş Bir şeýdýär, birje minut şeýdýär, bak. öý inim. Inim, nirde Birje ýaşaýanam minut. bolsaň, nirde ýaşaýanam bolsaň, meň ýaşym ulurak oglan, hä sen näçe Murat, ýaşyňda? tamam ulan bolsaň diňlemäni öwrenjeksiň. Demokrasi boljaksyň, Hä men diňlejeksin. gelemsoň, men gelemsoň sen meň Video sopernigim däl. çekipdir bak. Şo gyz video çekip näme diýýär? Heý ejesini nädeýin muňa näme üçin rugsat berýäňiz video Sen gürle gürle. Çeker ol. Dälmi Video Michael çeker. Jackson? Ýani Aşgabada-da gider. Men energiýamy alyp Turizm otyryn. Türkmenistana. Witaminlerimi alyp otyryn. Gürle ene. Gulak as, witaminleri Üzüm iýip bolja otyryn. alyber. Gürle sen. Bolja, bolja, bolja. Ol bar ýa, Türkmenistanda demokrasiýa diýip, turizm diýip bir zat goýmadyňyz. Türkmenistan bar ýa, turizmde iň geziljek ülkelerden birisi. Özüm şahsen gitjek men Türkmenistana gezmäne gitjek. Men Germaniýada, bärde. Bütün pasaportym zadym bar. Gitjek men Türkmenistana-da ana watanym meň. Bu Häli aýtdyň-a sen, ýelirgedimi bu? Bu ýelirgedimi? Ýo näme üçin normal zat aýdyp otyr ýany men ýa dinozawrlaň ýeri bar taryhy ýerleri bar Gepläp otyryn men sözümi bölüp özi gürläp otyr diňle. Sen bar ýa tykyp otyr Seň edýän işiň doganyň sen özüň näme etseň şony et men saňa garşamok men seni agzam tutaryn men seni tanamogam diňle meni Şuny ýaly şuny ýaly geri kafalary demokrasi bolmaýanlary düşündirip Aý diňlesene şerraý doganym diňlesene. Doganyny Diňle. Türkmen ogly agam bir muçuk jogap bermän otur bir muçuk Diňle meni. Diňleýäs. Hawa. Sen özüň kim aý sen bu profiliňe garaýyn bu garşyňa garasam boldy. Düşündim. Sen ýalaklar edil sen ýalaklar. Köçe doly sen ýalakdan imini sen ýalakdan köçe doly. Edil meň garşymda. O edip haly şeýdip wideo çekýä şundan şuny öwrenýä mundan men jigim öwrenilýän ýaşdan geçdim men öwredýän ýaşda. Men öwredýän ýaşda. Şimdi seňe men bar ya näme Sen üçin meni yorum obsujdat etýän? Diňle. etme. Sen meni Diňle. Ey, sen meni sen meni tema alma. Şol, Agam jogap şol var ya, bermän şol otur-da türkmen ogly. diktatörlere destek berýän sen. Bunu zaý- Diktatörlere. Sen Türkiýe gidip Türkmen ogly Ay, jogap adam bermän sesini otur-da. ýapsana şuň. Nury, sesini ýapsana şuň. Ýok, dur bir minut türkmen ogly agam bir minutjyk hormatym bar saňa bir minutjyk men özüm gepleşeýin-de. Jogap bermän oturyň men bir käbir sorajak zadym barda. Halyş, ýagny Sen birini kritika edeňde bolýa sen tagam kontentleň postoýanno birini kritika etýäň. Edýäň-de belli bir derejede öz pikiriňi münenýäň aýdýaň. Näme üçin sen birini edeňde bolýa-da, saňa biri etse bolanok-aý? Gaýdyp gabat gelmäýin, görmäýin, eşitmäýin şeýdip ýörün. Halyş. Saňa birinji Men duýduryşymy barýa, berýän. sen ýalak, Men bak internetde sen suratyňy ýalaklar sen goýaryn, barýa, sen sen barada ýalak wideo sen çekerin geri hä. düşünjeler Goňşudadyň jahiller sen. bilen işim ýok sen, Goňşy jahiller bilen. ýurtdadyň. Sen jahil. Goňşy ýurtdadyň Bilýäňmi? sen. O öýderin beýderin oň ýaly zat ýok. Aýagyňy gaty Halyş. dogry algyn jigim. Gulak as, Aýagyňy sen gaty dogry aýagyňy algyn. deňk al. Seň Sen bilen barýa başgaça gorkýaň, gürleşiler. syçar ýaly gorkýaň häzir Türkmenistana gitjek ýa, syçar ýaly gorkýaň sen Türkmenistana şolar türme alar, Jemskeýin airportdan talibany. garşylar. Öz ýurduň Sen oňar barýa, doganyňy skeýin men sen sen. barýa sen. Ýo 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 Aý, sögünýän adamyny agam, çykarýan. kafam bun ýaly barýa düşünjelisizler bar bile, Boş men ver boş ver kelläm Halyş gelmeýär. sögme hakyň ýok. Eje bajy goýup Taliban diýip muň özi Talibana garşy göreşip ýör-ä. Talibany halamok diýdi abi efiriň başynda. Men bar ya Owganystana Bilmeseň garşy bilmeseň. Owganystandaky bar ya Owganystandaky türkmenleri sag nemeden bir türkmen ogly men. Bilýäňmi Owganystanda 7 million türkmen bar. Eger kimem bolsaňyz Owganystandaky türkmenlere saýgy duýmak zorundasyňyz. Olam türkmen biziň soýdaşymyz, öz ildaşymyz. Sen Halyş gidipde ilk öňje sen Owganystany gutaryp gelip Türkmenistanamy geldiň? Elbetde. Men Halyş Türkmenistany her ýalňyşýaň türli ýok söýýän. Halyşda tekepbirlik barda seret türkmen ogly bu birazjyk Ýa bar ol öz entek. gepini seret ýaly. Öz meň gepim Seret. bolýa diýýär. Bilýän bu Halyşyň men özüne-de aýdýan Halyş birazajyk tanaldy bolyn şol tanallygyny tanalmagynyň esasynda özüniň başga kanallarynda 60 müň podpisçiginiň bolmagy ine biz ýalylaryň gorkup bize mysal üçin 60 müň podpisçik gelenoga onuň şo taýdan özüne neme çykarýa ýa-da wideo prosmotrlaryndan çykarýa birazjyk tekepbirlik bar ol gowy häsiýet däl ony özüne-de aýtdyk welin Ýok ol gowy häsiýet däl. Düzüp bolanokda näme Şol etjek onuň meňki goý gowy oň meňki karakter oňky söz oňky pikir oňky agam konflikte-de girme goý zyýany ýok Ýok ýok. Ol Demokrasi ony ony baram Ony sen men düzedip biljek zadymyz ýoklaý ony Ýok, goý. ol düzelmeýär. Ol şöyle gider, tekepbür bolup gider ol. Ýok, daşa gitmeýär o, daşa gitmeýär. Nuram. Aý näme etse şony etsin ýöne şu wagt Hallyşyň absolýutno aýdan sözüne goşulamok çünki sen birine garşy wideo çekdiňä şo türk ýene Garagumam şo soragy berdi özüne sen birine çekeňde bolýada diýdi saňa biri şu wagt aýtsa bolanokmy diýip ýani ol ol maňada bolýa maňada çeksinler Çekibem otyrlar, meýdip otyrlar. Ýa töhmet atýarlar. Men Hudaýa tabşyrýan. Hawa, üstümden bu bolmanda Nurmuhammet Annaýew diýilenoklar, Nury Şagal diýip otyrlar. Postoýanno Nury Şagal, Nury Şagal. Özi şagal ýaly uwlap oturanlar, ertirden agşama çenli şagal ýaly uwlap oturanlar maňa şagal diýýär. Özem şagaldan tapawudy ýok. Onuň men näme ho? Ýok, munýalaklar Bize-de bar ya, diýip öz otyrlar, milletine watandaşlar. demokrasiýa öwrederok. Munýalaklar bar ya, Türkmenistan nemesine, eý, şuny näme üçin goýýaňyz, rugsat berýäňiz, wideo çekmesine, Türkmenistandakylar diýýä. Sen türkde gidip-de okadyň. Hallyş, diňleýän bolsaň, türkde okadyň, türküň düzüniň çöregini iýdiň. Sen şo taýda 100 däne wideo çekdiň. Häzir Porşede 100 däne Porşaň nemesini düşündirip otyň. O zaman seňe Porşedakylar sökse seňe ýakarmy? Ýa türkdäkiler seňe ejeňe kakyňa sökse ýakarmy? Ýakmaz. Düşünjeksiň iňňäni özüňem atjak üstüne. Ýa menä o gyzyň eden wideosyny ýaman gowy gördüm o. Eý erkek diýdim eý bir gyzymyz bir gyza diýdim. Gidipdir özem instagramada köp nemesi bar eken welin osnownoý tiktogada dälde. Onda gidipdir görkezýä arabalar beýaz bolmak zorunda diýip arabalary görkezýä. Bir ýerik gitjek bolsaň ýanyňda rehber bolmaly diýýä. Diýýän zatlaram dogry internet ýok Agam diýýä. şu bilen Vpn bilen girýän bolsaň ýok diýdigi şo. Eger sen bir ýurtda Hawa. vpn bilen internede şu tiktoga girýän bolsaň whatsaba girýän bolsaň şol internet ýok diýdigi şol. Ol seniň erkin boldugyny görkezenok. Blokda Ýok durup bular ol demokrasiýadan gyz zatdan hakly düşünerok çykarýar. jahil agam jahil demokrasiýadan bar ýa hiç zat düşünerok bular. E men dogrymy aýdaýyn Şo Naraý. Bolan bir watandaşymyz men hiç kimem neme edemokla ýöne Ýok eleşdirip ýalňyş bilýär sadeje düşünmelerde biz oňa bar ýa men agzymdan zerre gadar men sökmeýän amma bul doganyň moganyň şol agzy öwrenip gidipdir men ne doganyna ýeter ne ejesine ýeterin sadeje eleşdirerin Şoň eleşdirmek üçinem men demokrasidir. Hallyş aljak Meni de däl. eleşdiribiler. Inim Hallyş alsam Meni de bilýän-ä sen. eleşdiribiler, Seň aýdybiler, häsiýetiňi sen şuň tanýan-a. ýaly, Sögersiň, muny zat ýaly edersiň. diýibiler. Amma sökmänjik. Men men ýene a arada bir neme bolda owgan türkmenler doganlarymyz bilen aramyza bir çöp atdylar-a şon ýaly bir çöp atylmagyny islämok şoň üçin Hallyş almaýan seni çünki sen gaharlanyp. Näme diýýäniňem bileňok birden dik goýberýäň onnoň bir giden problemaň başyny başladýaň. Agamjan, Ol mene men Owganystanda men bar ya sebäp 7 boljak milyon däl oňa. türkmen ýaşaýar. Owganystana bardyňmy sen Anna agam? 7 milyon türkmen ýaşaýar Owganystanda. 7 milyon. Eýranda 8 milyon Baryp türkmen göremok ýaşaýar. dary Owganystana. Men o bir gün Owa Eýranda 7 milyon türkmen sahra diýip bir ýer bar Eýrana. Bir gün git eger neme bolsaň. Lüboý türkmen bar. Bir şäher hemmesi türkmen. Aý meň Toýlary pikirimçe türkmen. bizi bara Owganystanda biram Eýrandaky türkmenden köpüsi tanaýamyka diýýän çünki meniň Facebookda Tanaýan türkmen Owganly bilen biziň bar ýa Eýrandan bak öýlerimizde Eýrandan zaprosy türkmen gelýär. Agam biziň öý öýümizde bar ýa bütün türkmen telewizionlary aýdyp otyr. Meň ejem dagy bar ýa biz türkmen biz. Bak men türkmençe gürläp otyryn häzir. Biz men türkde on ýyl ýaşadym men türkde on ýyl ýaşadym. Türkde okadym, türkde işledim. Men eje dilim unutamok. Men ýani öz ana dilim bilen gürläp otyryn häzir şu bilen. Ama gelipde mun ýaly milletparazçylar gelipde sen owgan gutardyňmy, owgan näme etdiňmi, talyban böyle diýse milletparazçylyk bolýar. Demokrasi düşünjekdir. Ýagny adam hukuklaryna hormat goýmalysyň diýýäňdä. Ýok bular ne hukuky biler ne demokrasini biler ne başgasyny biler özleri diýseň men Awrupada ýaşaýan Porşada ýaşaýan Germaniýada ýaşaýan onda ýaşaýan demokrasi bir ülkede ýaşap bular hiç bir zady bilmeýänler bular agam hiç bir zady bilmeýän informasion berýänler bular soňam bilgi berýäler Porşada şun ýaly Germaniýada mun ýaly bilmem başga ýerde şun ýaly Bilgi bermäň ilk öňje demokrasi bolmanyny şu şu ülkeleň şu ýurtlaň demokrasisini düşünjeksiňiz. Şular nädip ýönetýär? Şu bilen Germaniýada ine 2025-de ýene sandyk getirilýär. Näme üçin? Israil politikasynda ýalňyş edildi. Ukraina politikasynda Obyçny ýalňyş saýlaw edildi. haçan Germaniýada Germaniýada obyçny saýlaw 2025-dedimi ýa ondan aňyrrakdadymy? Ondan aňyrrakdady. Amma Olaf Şolz diýdi ki, men diýdi seçim getirjek diýdi. Özi aýtdy. Men diýdi, Ine. sandyk getirjek diýdi. Ine, Hä, erkek. Men diýdi, Görýäňmi? sandyk getirjek diýdi. Sandyk getirjek men diýdi, milletim diýdi. Eger ki diýdi, meň ýalňyşymy görüp diýdi. Meňe diýdi, ne, neme zyňaýsynlar diýdi. Eger ýalňyşym bolsa diýdi, men lüboý gitjek diýdi. Görýäňmi Sag boluň diýdi. watandaşlar? Serdar Özem bar ya, Berdimuhamedow direkt hem 7 ýylyň mejlisinde soragyna gürledi. garaşyp oturmaly däldi. Men halkyň öňüne sandyk getirjek diýip bilýär. Hawa, Adatdan daşary Türkmenistanda saýlaw yglan sandyk diýip bir zat barmy Anna agam? Türkmenistanda sandyk Ýok. diýip barmy? Ýok. Bar bolsa-da Bar-da. nätýärler? Kagyz üstünde. Serdara bermeseň türmä tykaryn. Ýa meselä Türkmenistana geläýseň airportda seni alyp türmä tykaryn ine. Hally şalaklara şöýle diýilýär. Hally, Türkmen ogly. bak gürläýseň. Sen sen başgasyna berseňem, sen başgasyna berseňem alyp Serdara berýärler-ä ony. Äý, aýtýan-a. Işte bular ýalakylaram gelip-de prowokatörler-de gelip bärde biziň biziň sözümize engel bolup, biziň dogrulary aýtmamyza engel bolasy gelýär. Eger bar-e, her zat etseňizem, biz türkmenden, hany şahsen men bütin türkmenlere hitap etýän. Tek türk bir özi Türkmenistan däl, Eýran türkmenleri, Owganystan türkmenleri, Türkiýedäki köneki gelen türkmenler, bak Türkiýäň en az on şäherinde Tokatda bar, Konýada bar, Istanbulda bar, her ýerinde bar. Şo türkmenden, Türkmenistandaky türkmenden bak, Türkmenistanyň milletini, halkyny gowy bolan, diktatora garşy bolmaýan halky meň ýüregimiň içinde jaýy bardyr. Ine men türkmen şu taýda meň ýüregim. Bolýa Hallyş sögjek gel diýensiň söz berensiň aşakdanam ýazýalar. Medeniýetlije gürrüň edeliň. Alýan Agam eger medeniýetlije gürlemese gaty görýändir nan. Barman indi meni gürlemän başla indi gürlemän başla men gürlejek men gürlejek sen gürleme ýaman köp gürleýän ekeniň sen. Medeniýetli gürle bak öýle insan bar ya yşak ilk önce özüňi biljeksin. Menem başlady sen hally sen diňleme sen diňlemänem öwrensene diňlemäni o näme diýen şatylda Sen ýüzüňi açarsaň gürleşer seň bilen a göni sen gürleme. E seň ýaly geçi däl o men o. Ýok bul bar ya medeniýetden Şu Justisiň sesini ýapsana Nury bir munt. Men şuň bilen şu türkmen ogly bile gürleşeýin-de meň ýaman erbe gaharym getirtde ýaman köp gürleýän eken. Sen medeniýetli topraklardan çykan oglan-a türkmen ogly şeýle şoň üçin medeniýet diýýäňmi maňa. Elhamdülillah men türkmenleriň içinde meň bar ya ejem kakam bar ya meň Ýok men medeniýet türkmen bilen men sen ýaşan çykan ama sen tire tire taýpaňy sen bar ya soramok medeniýet topragyňy ne soraýan. Owgan kültür görüpsiň topraklaryndan sen ne çykdyň-a sen medeniýet şeýle görüpsiň medeniýetli topraklardan hiç çykdyňmy. zat görmäpsiň sen bilýäňmi sen sadaja Serdar Berdimuhamedowyň köpekligini eden bir şahssyň sen, bilýäňmi? Dogry gürle meniň. Wah. Düşürme, ynsana çak düşürme. Bilýäňmi? Indi Sen ye bolýa bolýa. Söz ben sana gazer söýjekdim söýjekkä sana Bilýäňmi? medeni Erkek soraglar bol berjek. erkek. Diňle meni, diňle-de haw, medeni Bir soraglar erkege berjek. garaşyň. Aha. Sen. Türkmenistanyň politika, meselem üçin Türkmenistan döwletiniň politikasy bilen bolýa indi bular bular diýeli hawa bu Justis, Kent, hawa Nury, Talyp kimdir biri zat hawa bular öz watandaşa. Seň poh işiň bar mysal üçin biziň politika bilen poh Men işiň bar. barýa, Ikinjisi diňle elbetde soragym ha. gutarmady. Diňle, Soragym diň, gutarmady. diňle. Nury soragym gutarmady. Ýok garaş Bellek goýagam Birinji, belli iki sorag meňki, iki sorag. Birinjisi, seň poh işiň barmy biziň politikamyz bilen? Näme işiň bar diýeýin-de, poham diýmäýin. Näme işiň bar birinjisi biziň alyp barýan politikamyz bilen? Erbet bolsun, gowy bolsun, erbet bolsun, gowy bolsun, men erbet ýa gowy diýemok. Erbet ýa gowy diýemok, erbet bolsun, gowy bolsun. Seň poh işiň barmy birinjisi. Ikinji sorag, sen kim bolýaň meň wideolarymy özüňçe eleşdiren hem analiz eden bolýaň? Diňle, men seň wideolaryňy göremogam, ama öňüme bar ya, çykamsoň illäki şul näme diýerkä şul musur diýip men görendirin. Indi do gowy diňle Musur senem sözi seň tä dogan seň medeniýetiňde musur sözi ýok, Diňle, orsça dur söz-ä ol, diňle, sen nirden dur bilýäň ol diňle. sözi? Dur Diňle. dur dur bir minut Men bir minut indi ikiňizem men duruň bir minut Alymjan men ikiňizem şuňa bir minut. soraglaryna jogap beräýin. Indi diňle, sen şulam soraglaryna jogap bereýin häzir. Sen Bolanda. aýtdyň ki Türkmenistan sen Hany medeniýetli. Ben özüm türkmen, meň ejem dagy, kakam dagy gelen meň Mary Sen Tagtabazardan gelen eje dogrymy? diýdiň, Meň ejem diýdiň Bak durduň diňle, aý, ýok. diňle, diňle. Ahyra bir zat diýdirsiň özüňe sen ony. Alymjan, diňlemäni öwretjekmi ýa şuny aşak atýaňmy? Gaty görýän häzir. Diňlemäni, Halyş, bul medeniýet ýok halyş. munda. Bak, meň ejem dagy Marydan gaýtma, bilýäňmi? Kakam, ejem hemmesi. Biz ýani türkmen. Biziň ana watanymyz Türkmenistan. Häli aýtdyň-a sen bok işiň barmy? Men öz türkmennem üçin, türkmenlemiň bar ýa, gowy ýaşamasy üçin janymy bererin, janymy. Bilýäňmi, hak ýol üçin janymy bererin. Amma Türkmenistandaky, ana watanymdaky adalatsyzlyga göz göz ýumup bilmeýän. Men Türkde-de ýaşadym, türkde okadym, türkde ýaşadym. Men Hudaýa şükür öz medeniýetimi, kulturymy unutamok. Amma sen ýalakylar demokrasi bolmaýan, sen ýalaky hany diktatörler gidip Türkmenistana bir gyzjagaş wideo çekse, ana siz näme etýäňiz, sen ýüz däne wideo türkde çekeňokmy? Porşada sen bu Ýa görkez türkde çeken wideoňy görkez. Türkde çeken wideoňy görkez. Diňle. Sen Bok işiň barmy Türkmenistanyň uniwersitetleri hakynda gepleşmäň. Seň bok işiň barmy Polşadaky taryhy ýerleri. Seň näme işiň bar? Bok işiň barmy? Hä? Pulum bar aýlanýan, pulum bar aýlanýan gidip aýlanýan-da görkezýän halka. Pulum bar diýýär iki manat pulum bar. Sözüň barmy üstüne? Sen aýlanýaň, gulak as, sen aýlanýaňda bir gyzjagaş gidip-de aýlanmalamy? Sen şun ýaly diktator we Pislik Nämäň insan gyzjagazy? Kim gyzjagazy aýdýaň sen? Nämäň gyzjagazy? Bak, menä türkmen. Serediň oglanlar, bir ikiňiz. Sen türkmen bolsaň, sen türkmenligiňi alada edýän bolsaň, 7 million sany owgan türkmeniň bar, öz Owganystanyň. Şolara eýe çyk. Men türkmen, men Hudaýa şükür biz bar ýa. 7 million sany Kapat sesini kapat, sesini kapat. Tamam, ikisiniňkinem kapatdym. Bak, ikiňizem sesiňizi kapatdym. 7 million sany owgan türkmeniň bar, şolara eýe çyk. Tamam bolýa, Halyş. Aşakdan kommentariýadan şu wagt 365 adam bar. Kommentariýadan Türkmenogly hakly diýenler Türkmenogly diýip ýazsyn, Halyş diýenler Halyş diýip ýazsyn. Daway. Ynanýan Ýazyň men size. aşakdan. Türkmenogly ýagny biziň dostumyz hökmünde watan wat aýdyp otyr ejem kakam Türkmenistanda diýe Mardan diýe Türkmenogly diýip ýazýarlar bir giden. Ýagny meniň diýe siziň diýe gowy geljegiňiz üçin diýe Elimden geleni etjek diýýär. Ine türkmen ogly bir giden türkmen ogly çykyp otyr. Bir Halyş gidenem gördüňmi? Halyş bar, Halyşlaram gör, bir gidenem Halyş bar. Hany Halyş nirde bar Halyş? Waý, Şu taýda bir waý. sany Alty Plok oldy diýen bar. Halyş. Alty Halyş. Sekiz Halyş. Eý sen Halyş sanama türkmen ogly Justice diýýär. ýokarky sen sanaýaň berekedi gaçýar doganym. Türkmen ogly diýýär asnawnoý bar. Eý aňyrda Asnawnoý Halyş, asnawnoý Halyş, seret asnawnoý Halyş. Halyş. Sögünmän Türkmen ogly gürle diýdi diýýärler. sana. Asnawnoý türkmen Düşüneňokmy? ogly diýýärler. Ýa. Sen tekeçe gürläp başlanda düşünerin men saňa. Ýa. Aý sen Daway. bile eý sen Ýa-da milletparazçylyk etme Hana o seret teke Hallyş doly seret aşagy Hallyş doly seret Hallyş sekiz gitdi Hallyş dokuz hany türkmen ogluň seň nirde ana halk Ýok. duranda şeýdip durýa. Hallyş, Hallyş köşeş, gohlama, gohlama, köşeş. Dawleniýaň galaýmasyn. Şu beýleki oturan oglanlar. Aljak zat galandyrly. Türkmen ogly indi gaýdyp öňümden çykyp meň aýagyma çolaşjak bolup ýa meni obsuždat etjek bolsaň ýene bir ýerde ýa men men hakynda gürlejek bolsaň o hapa agzyňy ýuwup arkaýynlykda gürle düşündiňmi arassa agzyňy al meň meň adymy meň mukaddes adymy arassa agyzlar bilen al. Hallyş seni gollaýanlaň köpüsi bara seni gollaýanlaň köpüsi Meňkilerim size bizem döneýin gollanok a. Hallyş diýip ýazýanlar size döneýin. Hallyş seni gollaýanlaň köpüsi bizem gollanok a olar. Waý, sizi Dogry däl. gollaýanlar Halyş gollamaly köpçüligiň diňe sizi. Halyş diňle bir munçuk köşeş köşeş. Biri eleşdirdi diýip beýdip dälireme o Ýo, köpçüligiň men öňüne çykjak eleşdirdi bolsaň diýip däl. Siz kritika siz taýyn mysal bol. üçin siz siz bile gürleşýän-ä siz bilen mesele ýok, gürleşjek. Ýöne oý türkmen ogly gelip biziň içimize girip men türkmenleri alat edýän, 7 million sany türkmen Ýo Owganda dur dur türkmen bar, men şolary alat etsin. men oň gürrüňini Olary alat edemok. etsin. Men oň Ýok, gürrüňini bolýa, edemok bolýa men dur. saňa diýýän Halyş, Halyş sen Halyş köpçüligiň näme öňüne näme çykaňda nädogry zat aýtdy? kritika Näme taýyn bol. nädogry zat aýtdy? Türkmen Hemme ogly aýdýan näme zadym nädogry? nädogry bolsun, dogry bolsun o meň nädogry dogrulygy meni gyzyklandyranok. Meni gyzyklandyrýan zat özüniňki waka bärik gelip prim kasmasyn düşündiňmi? Meň Ýok, diýýän näme zadym zat şol. özüňki Öz özüňki meselesini däl. çözsün, öz ýurdundaky meselesini çözsün Halyş, ilki başda. Halyş, Şuň ýaly Halyş. gelmişekleri diňleýäňiz-ä sizem sizem şulara wolýa Diňle, berýäňiz-ä siziňem bir gelmişek ýok, günäňiz bar. diňle, diňle sen Diňlemäň şuň ýalyklary. 100% berýän Halyş. Men men şu şu türkmen oglunyň arkasynda 100% bar Diňe bor. türk diňe me- bir mesele gürleşiljek bolsa Türkmenistanyň graždany Bolýa, bolýa, graždanlar Halyş. gürleşsin. Halyş biziň Türkmenistanyň edýän zadymyz. graždanlar gürleşsin. Bak, Biziň Niye edýän şunuň ýaly zadymyz. gürleşmesin? gollanlar. Bu Bar kim o ýok bärde? garşyma gelip bilersiňiz. Näme Nura, başarar şol? Ey, Her Bar sebit ol ýok. näme başarar? Paket. Bir minut Paket kapat sen, geläýin. bir minut. Mesele Nura däl. bir minut kapat sesini Nury kapat. Hally işlip ýazýanyň ruçkasyny almaň. Nury erkek boluň. Erkek Ýo men boluň. ruçkasyny Saýlawy alamok. erkek geçiriň. Elimin ha. Meň elimin ha. Halyş, Halyş Alamok. bizi goldaýan adam türkmen boldy, amerikans boldy, tapawudy näme şony aýtsana. Bar tapawudy. Sebäbi başga milletler gollap giren ýurtlaryny men görüp ýörün. Iragyň Amerika gollady, halkyny gollap. Bilýäň Saddam Hüseýin nädip diýip. Kän her tapawut bar. Onda men hemme zady açdyrma maňa. Saňa Şoň üçin saňa saňa gelmişekleň, aýtdylar gaýry türkmen milletleň, gelmişekleň, türkmen gaýry ol milletleň bize Ýo men beren Türkmenistandan mähri däl saňa. bizi diňläň Men ha oglanlar Türkmenistandan diňlejek bolsaň diýdim. gürlejek. Türkmen-ä Diňlejek olam, bolsaň o näme gürlejek. gaýry millet bolýa ol? Bolýa Türkmen-ä olam. Türkmenistandan men ejem Öz kakam ýurduň Nirden meselesini gaýry çözsün millet türkmen etdiň bolsa. aýaly Türkmen Halyş? kän o her ýerde türkmen Men Eýranda-da ýo türkmen doly. nirden gaýry Ýok, millet etdiň aýaly türkmen bolsa dursana o türkmen dursana. bolda, nirden Siriýada-da bolandan ol? türkmen doly, Yrakda-da türkmen doly. Türkmen doly aw her kimiň öz ýurdundaky meselesini çözsün Hawa gürleşsin türkmen boldy. türkmeni E, podderşka türkmençe etmez dämi? gürläp dur-a Ýa fransuzça şoň üçin geplänoga, arapça geplänoga, türkmen türkmençe gürläp dur-a. Gelip maňa dyzamasyn-ow, iň nemesine dyzamaly adamlaryna dyzasyn, öz Sen ýalaklaryna kim? dyzasyn-ow. Ýo, saňa Gelip dyzamaly öz ýa, men ýalaklaryna dyzasyn. dyzamaly ýa. Näme Sen sen kim howdura üýtgeşikmi dur. sen ganyňda läle Aw, gök eý, sen-ä ganyň ýokmy üýtgeşik näme? bolamsoň geldim därow, men maňa Näme dyzamasyn-ow, bu kim o üýtgeşik meň sen bilen, men ganyň sapernigiň däl-ow gökmi? bu. Geldim ýa, Üýtgeşiklerden Halyş Meň, ýa. üýtgäp meň girýän ýerlemme, meň gidýän ýerleme muň ne abraý ýeter, ne öz nemesi ýeter, düşündiňmi? Bul adam hiç kim. Prosto bara siz prosto. Ýa gürle bilmişdir. Sen nirden keşik köçeden geçip barýar tutup tutup Halyş, Halyş, köşeş. Oğlum Namys görme ediň köşeş. ow, namys ediň, Sen namys awtoritet ediň. Halyş, awtoritet sen. Görmen görmen göräýip Türkmen durok ogly, diýen zady o bul-ow. hakkymda gaýdyp bir söz, bir söz hakkymda gaýdyp bir söz gürle, Hudaýyň haky üçin hakkymda bir söz gürle, Gürläňsoň Germaniýada näme bärden uzak däl. gürlemän sen üýtgeşikmi sen näme gürlemän. Agam sesimi açda şimdi muň Açdym. iki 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 dakika sesini ýapa şuň. Ýapa şuň sesini. Men Näme ol sen ses ýapdyrýaň. Dur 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 Halyş Sesini ýap bekle iki indi dakika. oňkini ýapyp goýdum Halyş. çünki ýaňy men. Bak sen ýaly bar ýa sen ýaly jahiller şu Türkmenistany şuny Ýene ýaly bir gezek aýrymçylyga unuşat etseň ejeňe söwerin men seň. Ýene bir gezek Sen unuşat bar ýa etseň ejeňe söwerin. Lebaplyny maryla gyryşdyran oglan sen bilýäňmi? Lebaplylar Näme? şun ýaly, marylylar şun ýaly, ön ýaly, myn ýaly diýip sen şun ýaly Geri düşünjeli bir insan. Men Hudaýa şükür biziň var ya türkmenlerimiz hiç acem ederok zadem ederok Owganystanda ýaşaýa. Bolýamy? Boldy. Ýani Şolar bile bol. Türkmenistan Şolar bile şöyle bol. bir güýje sahip diňle. Türkmenistan şöyle güýje sahip Özbekistanyň nüfusy näçe 35 milyon. Türkmenistanyň nüfusy näçe 7 milyon. Türkmenistanyň nüfusy Özbekistanyňkydan has köp bolmaly. Amma wagtynda uruş bolnan zat bolnan şo şo sebäpler geçenler. O türkmenlerde küçümseme. Gitjik görme olarda. Olaram türkmen. Olaram bar ya ýüregi Türkmenistan ata watanym diýip böküp dur olaňam ýüregi. Amma seň düşünjäň näme? Seňki neme aýrymçylyk. Aý kitaýoza seň bilen iki sagada gürrüňimiz bar biziň. Iki sagada gürrüňimiz bar biziň. Gyryşdyran aýrymçy Men o diktator diýr. zatlara o zatlara Bilýäňmi? gürleşmäne geldim. Meňem Men bar ya diňle karşyma gitjek. çykaýma mundan soň. Diňle meni Sen gitjek. kim? Karşyma çykaýma öýdäýme. Sen kim ow sen? Sen bir ilk öňce etiň näme buduň näme sen? Näme Waý. sen? Bir aýdyp ber ha, kim sen? Aý et etli butly mekdepde mekdep durşuly etli etli İlk et but önce var ya, mekdepde oýnaýar düşündiňmi diňle meni. Demokrasi bolmany öwren. Sen bütün milleti var ya gyşgyrtýan sen. Bütün milleti gyşgyrtýan sen var ya. Aýrymçy we diktatorsun. Böyle bolmaz. Ýani Bir ikiňizem aýaň aýdym akyllyja açdyňyz boluň-aý. ha. Uruş Ta uruş dalaga meýdanyndan kelle bäri. geýdiň hadi. Ýa agam şuny ýallaklar bilen var ya şu Serdaryň köpekleri bilen meni uğraşdyrma jan. Jan agam Ejeň olar gelseň. Bir biriňize sögüp, zaýa edip bärde hakaret edip. Uruş meýdany däl. Gürleşjekmi? Köpçüligiň öňünde azajyk medeniýetli gürleşiň. Köpek diýip otyr oňa ses çykanok köpek diýip otyr oňa ses çykanok men eje ýetenim gözüne baktym garagum. Aýrymçylyk edip otyr. Hawa näme? Onda saňa-da degişli şo sözler. Saňa-da degişli onda şo sözler. Eý men ýöne bir zada düşünemok Bizi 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 şeýdip uruşdyrýanam şu hökümet bilýäňmi şu wagt bizi biri birini uruşdyrýanam. Saňa-da degişli, saňa-da degişli, men agzymy bozamok, saňa-da degişli, bak agzymy bozamok, Garagum agzyňy bozma. Biziň ine şu gelen derejämize sebäpkärem şu Gurbanguly Serdar normalny politika alyp barmanlygy üçin, normalny halkyna seretmänligi üçin bolýar şu zatlar. Şu zatlarda şolar günäkär. Hany Men men o zatlar gyzyklandyranok. Şu türkmen ogly men gitjek gitjek Nury iň soňky sözümi alaýyn gitjek. Agamjan Türkmen bak bul barýa men barýa seň hakyňda gürlemerinem zadam etmerin ama Boldy. senem barýa hani meň Ha, hany hakkymda hemmäň gürle like ha basaly, like türkmenden basaly, efire dada türkmenler like sen basyň. näme men Türkmen Türkmenistan ana watanym üçin her türlü men barýa ýani ýaýynlaram ederin mundan soň elim ýetir o okuw zat bile Sen elim ne ýetir o eý ha sen ýokardan men asmany çek hally iş türkmen diýme sen diýýän barýa ýokardan demokratiýa asmany bolsaň çek barýa hally iş diý aý Nuran men gepime düşünenok eý şu sen ilki mekdebe gide Düşünje okuwa git gytçylygyň ertir bar ede birinji düşünje gytçylygyň Hallyşyň bar ady okuwa git nirden çykdy? Hallyşyň ady nirden çykdy? Başda türkmen ogly sen Şu agla. şu lazym tutdy men şu lazym tutdy. Ha tutma onda gaýrat et tutmaýda. Ýene bir gezek ýene bir gezek ol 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 hapa agzyňa meň mukaddes adymy alaýsaň gusul alman. Ýene bir gezejik. Germaniýadan seni Berlin, Mýunhen, Frankfurt tapawudy ýok. Ýene bir gezek Hudaýyň haky üçin. Diňlesene samsyk diňle meni. Ýene bir gezejik şoň ýaly edip meň adym seň agzyň agzyň içinde aýlanaýsa. Kitaýoza. Kitaýoza bile. Ýene türkmen diýýäň özüňe. Gözüň başyň iýsin. Ýene bir gezek adym tutsaň Seni nakazat ederin. Ýa tvoý hazýaýyn suka ble. Konçita bolmaly bu. Ejeň Konçita justis ejeň ýüzüne sikeýin men seň. E geçi huýet etme normalny bol e. Onda Götüňe sikerin Konçita sikirlere. diýseň. Konçita Ýeriň diýme. ýeriň belli zadyň bir götüňe sikirler huýet etme. Normalny Ejeň sikeýin gürleş sen adam. ýalaklar meň ýerime Ine, nirden normalny güwenlikli gürleş ýaşaýanok men adamlar o sen bilen. ejeň sikeýin ýalak. Adamlar bilen normalny Kinem gürleş. kümede ýaşamok doganyň sikeýin men Dokument sen. alybilmän Ýeriň belli Polşada diýen. aglap ýötü o meliselerde dokument alybilmän aglap ýötü muňa ýanynda ýaşaýan oglan meňe informasiýa berip otyra. Dokument alybilmän aglap ýötü Polşada. Men dokument alybilmän Bilen hawa. Sen hakyky owgan ogly owgan-aý sen. Gel men saňa dokument gel men saňa dokument görkezjek şu taýda. Ejeň 2032-nji ýyla çenli dokument dur ýanymda. Eee kitaýoza. Kitaýoza diňle meni. Dokument dokument gürleme ýene bir gezek gürleseň. Şuň sesini ýapa men sesini 5 dakika ýapyp goýduň. 1 2 dakika ýapaý şuň sesini. Iň soňky gezegiň bolsun he. Düşündiňmi? Bolýa Halyş. Konsert gutaranda Nury konsert gutaranda Nury konsert gutaranda. Halyş. Iň soňky gezek bolsun ýene bir gezek ýene bir gezejik Halyş diýseň iň soňky gezegiň Sen bar bolsun. git. Sen git. Bolýa bir e, Türkmenistandan gork. Jogap Mehmet berme. Ýaş bilen sen diktatordan gorkýaň. Häzir Türkmenistana Eý gidip ejeň gelseň sikeýin men. Ýe ýene şeý diýäreý bile. Sögünmäýdä ho ho sög sögjek gelip Halyş. geldiň sen Halyş. Seňe iade etýän, şol Gurbangulyň gepi dur bar ya, iade Gurbangulyň etýän. ýalňyş Eý ýok. medeniýetlisireme maňa. Mede onda onda boş Iade gürleme etýän. diýän adym tutma diýän onda adym tutma boldy. Aýnysyny, Gurban aýnysyny bar ya misliyle iade etýän seňe. Eý Halyş syýasat sen syýasat türkmençe öwren olsaň gürleşelmi? gürleşeris men seň diliňe düşünemogam. Men Käbir bar ya Duraýda diliňe Halyş. düşünýän. türkmençe gürläp otyryn, Halyş. Al türkmençe Nurana. gürläp otyryn häzir. Duraýda how bol bol edäýiň how syýasat gürleşelimi rugsat berýäňmi gürleşjekmi syýasat? Boldy men şuny indi gaýrat edip şu nemäni gaý gaýry milleti meň adymy tutdurmaň. Gaýry millet däl ow türkmen şo. Gaýry millet ow gürlemesin ow muň ýalaklar öz öz owgandaky türkmenlerine seretsin ow. Muňa seret. Huý blýo. Sen Halyş ýene senden bir gezek soraşmaly Halyş däl seni ow göreýin seni Berlinden Halyş aldyryn dogan. Halyş. Pula durýansyň sen ýalaklar. Pula durýansyň diýýän. Huý E, blýo. Halyş sen şu wagt Polşada galyp çagalaň Polşada dogulsa gaýry millet bolýamy şolar ollaň? Tfaý bile. Ben Polşada Gaýry millet däl, owgan türkmeni bak ady üstünde afgan türkmeni. Afgan özbegem bar. Owganyň peştularam, peştunlaram bar. Ýagny türkmen ady üstünde türkmen. Yrakdakysam türkmen, biziň türkmenimiz şolaň hemmesem, Eýrandakysy, Siriýadaky türkmen. Şu Türkmenistandan çykyp giden şolaň bary taryhda 100 ýyl öň, 150 ýyl öň. Bular bilen bar ya kellämi bozmana gerek ýok agam. Aýrymjy bular bar ya aýtýan ya Ya diktator. bar agam. Omanda da bar Anlatacağız bak türkmen ogly. Anlatacağız başga wariantymyz ýok. Anlatacağız ýani. Artyk başga wariant ýok. Bu iş bu iş. Diňe düşündirmek bilen geçýär Ýa başga kim bir. gelse-de gelsin, Halyş Bir ýalaklar milliona bar ýa 100 golaý sany gelsin, türkmen men öz Türkmenistan hakynda bar ýa, Türkmenistan ata watanym, ana watanym hakynda her türli gürlemäne dewam etjek Aşakdan men. ine Halyşa sögüp Hiç ýazyp kim meni oturanam pes kän, edilme. gollaýanam bar. Hany gollaýanlara goş goşmak, gollamaýanlaram Hallyşyň aýdan zadyny gollaýanlar goşmak, gollamaýanlara minus goýsun-da. Hany men näçe goşmak bilen minusy göz öňüne tutýan. Näçe goşmak, näçe minus bar. Hallyşy gollaýanlar Hallyşyň şu diýýän zadyny goşmak, aýyrmak. Gollamaýanlar minus. Gollamaýanlar. Minus. Hany? Minus 17, 19 sanap gidip otyryn minus. Görýäňizmi minus sanap gidip otyr. Halyş gördüňmi bak ortada ýany bir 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 üç sany bäş sany plusyň bar. Seniň aýdýan zadyňy halkam gollanok Halyşjan. Bak her kim minus goýup otyr. Biziň iň gowy nemämiz halkdyr. Bak düşünişmezlik bolýara halka soraýas. Referandum diýilýär oňa. Halka sorag berýäň halk jogap berýär. Ine minus ýazyp gidip otyrlar aýak aldygyna. Bir ba içinde ine kukuka diýýär. Kukulka diýýä, onsoň kim goýýa plýus? Başga kim goýýa? Raha diýip ba, indi gözüme ilýänleri. Raha 77. Näme üçindir şu ýedilik sanlar sena gowy görýär-eý, Alla hiç bilemok weli. Ýöne osnownoý ýene 50 sanak, 50 näçe sanak minus bolup gitdi. Gördüň dämi? Çözgüt şu ortada agam, türkmen ogly, şoň üçin Sag sen boluň, sag boluň çekinme-de, dostlar. pikiriňi Meni aýtmakda-da. dessekleýänler, bütün türkmenleri dessekleýänler sag boluň. Hawa. Ana, 80 bolup gitdi agam. Ta, tak şto bar agam. Eee, agam o her kim bir zat diýer, bu ýola çyksaň, iliň öňüne çyksaň her kim bir zat Ýok, diýer, diýse meni fark kelläňem etmez. agyrtmaz. Men var ya her türlü mücadele etmäne kaýyl men. Ama men bütün türkmenleriň sesi bolmak isleýän. Tamam agam şewkiň kyrylmasyn diýip aýdýanda ýöne diýer Aý ýok goýar-da ýok. näme dogry etse diýer goýar-da nä Ýa biz iliň kimiň agzy bolsun haksyzlyga garşy agam biz. Haksyzlyga bar ýa. Garşy biz. Iliň agzy halta däl how daňyp daňyp bolanok. Daňyp bilsem ana Nury şagal diýip şagal ýaly uwlap oturanlar bar. Diňe Nury şagal bilýän zadym Nury şagal. Özem şagaldan hem beter uwlaýar. Ertirden agşama çenli. Onuň men menem indi hany gezip ýörse näme edeli. Goý gowulasyn otursyn. Meniňem meniňem bular bara nägilek diýsene bir hile göriplikden gelýärmikä diýýän. Men ýok şu öňe geçip otursa-da oňarsalar-da men şoň arkasynda oturjak oňarjak men şonam. Bu käbirleri bar ne öňe geçip oňarýar, ne yzda oturyp oňarýar. Ne ryba, ne mýasalar bar bilýäňmi? Şolaram saýhallap otyryn aramyzda ýok. Üns beren bolsaň. Geleýi gören dälsiň. Gollamaýan adamym imенно şu bir gezek efire gelip bizi tankyt edýänem bolsada şolar geler ýöne şolar gelmez. Çünki ne Men şu bilen nemem zoruma giden zat agam hani bizi gaýry millet diýip şuny ýaly aýrymçylyk edenler bar ýa. Ýani men bet görýänimdir şuny ýaly demokrasi düşünerok bular. A biz demokrasiýany menä oluşdurdyk diýip hasaplaýan. Çünki belli bir derejede gelip sorag-jogap gidip Başdakylar, başdakylar bar ýa, alyşmasa, değişmese bar ýa, bular değişmeýär agam. Başdakylar değişer bir gün, diktator bolmaz-da bar ýa, demokrasi bir insan geler, ondan soň mun ýaly hal iş ýalaklar düzeler. Bolmasa düzelmeýär agam. Bolmasa Tamam böyle. agam goýaýda şo kalanokda işe gürrüň Goýjak ama ýani gaýry millet öýle böyle diýip zoruma gitýär-de, zoruma gitýär. Tamam agam boş ber. Saýda bir çokoý diýip Salam Waleýkesselam. Ýagşy teklemle haýran. Sag sag boluň. Eý bu efir dynmaýar-aý bu gün. Diswitine daňa gitýär-ow bize. Sagat 3 boldy agam. Hawa, üç boldy sagada, watandaşlar, ýataýalyňmy, näme edeliň? Bizde üç agam bizde sagat dokuza on minut bar. Mende agşam sen seňki aňsat mende üç boldy. Galip agam Germaniýada inşallah üç boldy. indiki Hawa üçe sekiz dakika bar. Inşallah indiki ýyl Amerika gelýän. Bir gezmäne geleýin diýen. Inşallah nesip bolsa. Inşallah. İnşallah amin amin. Bu ýyl gitjekdim de bolmady bu ýyl. Indiki ýyl inşallah nesip bolsa. Hawa. İnşallah Aýtjak zatlaryňyzy aýdyň onda oglanlar, watandaşlar, ýagny efiri ýapalyň, e, geljekler bagyşlaň ýagny kän adam şu gün gaty kän adamam aldymykam diýer. Bularyň içinde gelip ýüregimi aldyň sen, näme näme etdiň sen diýibem gelýärler ýöne. Aýdym aýtdyryp. Aýtyndan çykýar. E geliňizde pamehiňizi, o nemeleňizi, žuçoklaňyzy zadyňyzy goýup geläýiň how geliňizde how. Zapislaňyzy zadyňyzy dozuryp zat edip Ondan hala üç-dört sanak bolup otyrlar da hemmesem açýa. Işgärler. Işgärler. Türkmenistanda işe Bir barýarlar. komnatda üç-dört sanak bolup zapis biri neme açyp otyr, pameh berýär gapdaldakylaryna bir-birlerine. Nury aga, şu wagt Meň işgärler işe barýarlar, meň hemmesi sesim goý. Türkmenistanda. Dur bir. He. Meň sesim ýok inçikän bolaýmasyn. Normalny. Anna agam sesiňi barýa çykarmana dewam et. Talyp agam menem bir gyraňyzda bir bir kişi bar menem bilýäňmi sesiňi çykarmana türkmen milleti üçin her türli elimizden gelenini etýäs mundan soň duşmanlaň zydyny. Birleşjekdim oglanlar gijä galdyňyz birleşjekdim gijä galdyňyz. Kim bilen? Ýok şeýle bir zatlar gürrüň etjek boldum-da. Aýdyň ýany nemäňiz bolsa özüň temany açyp sorag jogap ber bilýäň. Ýa ýa türkmen türkmen oglunyň diýýän zatlaryna birazjyk gürrüň etjek boldum-da. Bor bor ediberiň agam bor. Gijräk boldy. Bagyşlarsyňyz. Bolýa bolýa mesele ýok agam minnetdar geleniňize şonda. Janyň sag bolsun işiňiz Gele bir ugruna ýaýyna bolsun. geliberiň. Bolýa. Sag boluň. Ýowa gelerin bir ýaýyna nesip bolsa. Inşallah. Bir meň pikirimçe Ine, Gollandiýa döwleti-de ine şu taýda bir giden adamlar sygynma alyp, watandaşlyk berip, Germaniýa döwletem edip otyr. Şol adamlar ertirki gün Germaniýa üçin hem, Gollandiýa üçin hem watandaş bolup ölüp gitjek adamlar, göreşjek adamlar. E, şolaň halky diýenog-ow, sen näme, milletiň näme, näme üçin geldiň, näme, bular diýenog-ow. Eý, gülüp, gülüp, ýylgyrypjyk salamlaşyp, Hawa, pul etjek bolup, zat edip, eý, interesno, eý, ösmeli-ow biz-ow. Biz ýaman yzda-ow türkmen halky bar-a, diswisitelno, hal iş pikirim ösdür-ow birazjyk. Eý, şular edenok-ow şon ýaly zat. Şular Eý, bar-a, şoň ady, watandaşlygam ne berýärler. agam şunda adyny tutmasaň ýene soň şo kona girilýär, Hawa, tutma şoň ýok adyny. indi, Agam, agam indi gaty Justice, göresi ýok. Justice uklady öýdýän Justice. Ýa hor çekişini Justice'iň. Hawa çykardym çykardym. Çykardym çykardym. Horly hor gelip ugrady hawa. Aýna. Efirimizde ýatyp galýan adamlar ýaman kän-ow biziň bar-a. Biz diňläp ýatyp galýan. Hawa. Aý bolýa. Ýa ýatalyň onda näme edeliň oglanlar. Talyp. Ukrainada men Bu arada Halyş sag bol minnetdar şol yslam barada gül ýalakdygyny aýtdyň oňatdygyny aýtdyň. Biz ýene başga kanallardan hem öwreneris ýöne bileris serona dogry ýalňyş göz ýetireris. Çünki bir ýerden maglumata ynanyp bolanok. Türkmenistan diýlende minimum iki, üç ýerden almaly maglumaty ki şony tassyklamak üçin. Ýene aldy. Alsana agam alsana. Goýaýda-ow, ýatalyň-da-ow. Alsana ogrum. Ýat al alsana alsana näme diýýäň. E, şu yslam meselesini aýtjakmyka ýa? Ýok, yslam meselesini däl. Şoň ýaly, ö Mhm. Alo. Kim ýene ýatyraý? Kim ýatyp galdy ýene biriniň Ýa menä, menä oýa. Ruslan. Aý Ruslan. Ruslan. Ruslan ýatyp galdy. Eý. Ruslan Nädip? ýatyp galmadan atyp galsana bratok. Ýo dur zapros berip srazu ýatyp galýarlarmyka ýa? Zaprosy nädip berýärler? Ogly. Pasport adyň näme dost seň? Türkmen Türkmen meň adym Türkmen. Pasportda Türkmen diýip ýazylgymy? Hawa Türkmen Türkmen ogly. Pizdes, biz ony ýaly at goýamzokmy? Eşden näsiň? Germaniýada watandaşlyk zat tabşyraňda bar-a sen adyňam familiýaňam üýtgedip bilýäň bilýäňmi? Sen seň edýän işiň ýa-da goşulmaň goşulmamaň ol eýle beýle bir topar zatlar o zatlar meni bar-a wapşe ujundanam hiç hili gyzyklandyranok. Seň ýekeje meni gyzyklandyrýan zat Hawa, ýekeje meni gyzyklandyrýan zat, Hallyş ýaly näme jahyl ýa demokratiýa bilmeýän, eýle bilmeýän, beý oň ýaly zatlar diýip. Meni zadewat orsça-da neme edýän. Meň göwnüme degjek zatlar ýa maňa degjek zatlary gürlemä görgün, kyn görmeseň. Sebäbi men gaty bir halaýan zadym maňa degseler. Sen maňa degip başladyň. Men gürlemeýän. Sen näme gürleseň şony gürle bärilik çykyp. Men o zatlar meni gyzyklandyranok. Näme diýýän bolsaň şony diý. Ýöne Hallyş sözüni geçirme hiç bir şekilde. Men halamok. Diňle, bak diňle. Men bar ýa, hany diktatorlar bilen müjadele etmek isleýän men, bilýäňmi? Men Sen kimem bolaýsyn. Sen Hany kimem gitde bolaýsyn. aždarhalar döwler bilen et. Meni gyzyklandyranok Men dostum. Sen ilk önce Hallyşy men geçirme. ony bar ýa gulak as. Men seni gürlämokdym. Sen geldiň türkmen ogly Seň adyň näme diýip ýaýyna ilk öňje gelip sen adymy tutan sen bolduň bilýäňmi? Men girdim sen Adymy men tutan sen sen. men sen sen meňe zadewat edensoň girdim diýýän sen prosto şeýle şeýle Men diýip aýtdyň men men adymy yslam tutansoň şeý gowy menem oň ýaly sen gürrüň etmäň diýip aýtdym prosto yslam gowy gül Ama ýaly diýip sen aýtdym millet aýrymçylyk indi etmäň indi sen bolýa men git Owganystanda türkmenleň bilen bol onuň bilen bol bul dogry däl bilýäňmi bul Aý dogry ony däl. özüm gowy bilerin aýo Biziň näme bar ýa näme eger siz goýmalydygyny men Owganystanda özüm gowy ýaşasaňyz bilerin bar ýöne ýa prosto biz gerek öz däldir meň adym boldy men kulturymyzy geç gulak as seret sen ýene ýene sen konflikti açýaň şu wagt men Ama ýatjak sen bolup durun bu gidip diňle otyň diňle Halyş diňlemäni adymy başar aýtma sen sen sözümi kim bölýäň adymy hälden bäri gürledeňok meni sözümi bölýäň meň adymy mümkin bolsa geçirme hiç bir şekilde men halamok boldy sen näme etseň Menem şony et halamok meni yşak düşürmäne neme etme sen kim how meni yşak düşürer ýaly Yşak gürleme özüňden bar ya bak Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem bilen bar ya. Aý Bir bu paýgamber başga bir zat aýdypdyr, gürrüň berýär taryhda ama özüni o bilýän kim eý. Eň düşük diýipdir, özüňden eň düşük ynsany getir diýipdir, ýer ýüzüne inip diýipdir. Paýgambar gelipdir, haýsy paýgambarlygyny hatyrlamok häzir, ýadyma düşerok. Gidip Maňa bar o ya zatlar görüpdir gyzykly diýipdir. däl, o gürrüňler maňa o Diňle, skakalaň sen gitde bar ya öz häzir jigleňe gürrüň ber. özüňi Maňa ony uly aýdyp tutýaň, berme. o Men men saňa diýýän Hally. zadym, men Diňle, saňa diýýän men zadym Hally, adymy men geçirme Sulu. diýýän. Maňa oň muň gürrüňini etme. Öz özüň Sen ony şu öýe bilen edýän bolsaň özüň basyber şoň bilen. Maňa Eý, men bular gara diýýän men goýmaýar-ow. Bular gara Haýyşym goýmaýar. meň adymy geçirme boldy gitjek Öz men. öz Ýok, gürrüňini dogry Halys edersiň. ilki Şu birinji aýdyşyň ýaly gelip bar sen ýa muň bilen özüň deň muňa gelip degdiň şu hä, öz seň adyňy tutmadyk ýeriňden ilki gelip özüň degdiň-ä sen muňa, birinji sen Heh. başladyň-a. Aý Bir garagum özüni senem bar gaty ýa bir reis türkmenler tutýa, öýdýän senem prezident granitden tutýa. aňry ýatyp Meň goýbersem öýder podpisçilerim garagum. bar, meň takipçim bar, men öýle Hallyş men bil öýle bolma, bilýäňmi? Bizem etjek diýsek edibilýäs şony. Kime Et gerek onda. söz beräýeli şu täze geldi aramyza birinji gezek gelýär kime Et gerek onda. hoş geldiňiz. Et onda. Göz etde duşmana göz etde et Nädimlaý dost. size Ha? Abdylla zat barka. Salam o ýigitlerimiz gowumy ýagdaýlaňyz? Salam salam gowumysyňyz armaň. Men ýuwaşlyk bilen Ýuwaşlyk bilen ýöreýän. Dostum şoň ýaly a şon ýaly kontraktymyz bolsun aramyzda düşünişigimiz bolsun mümkin bolsa Şoň adam ýaly geçirme. bolup yşakda ejeňi nädeýin diýip sökmegin bilýäňmi Aý sökjek sen bolsaň bar ya okabam bilýäňmi ýüzüňi o o zatlar boýnuma sen okap bolýa Men sögme. bar ya sen Meniň mafýa adymy balam ýok geçirme şony men okap geçirme men bilýän bar ya dädir seni öýtse iade otyryn etýän agzymy pozmaýan men agzymy çünki ullama ýokarda Agalarym bar. Urum men sen ýaly bar. Germaniýada ýaşaýar how. Ol Germaniýada Malades, ýaşaýar. mal, ber, berekella, berek, Biz bar ýa, gaty gowy, hani gaty. Berek, aý, kültürimizi, ýopdy, bolýa, eý, kültürimizi, gidäýin, dost, ullarymyza bolýa, saýgy alaşaý, bolmaly. erkek bol, Marly, Senem bolýa, öwrenmäňi alaşaý. tawsiýe etýän. Seňem öwrenmäňi tawsiýe etýän. Haý, Ullaryň bilen nähili gepleşjegiňi tawsiýe etýän seňede, bormy? Bor, bor, dost, bor, bor. Bor, daway. Hä. Allyş, sag bol, minnetdar. Aha. Erkelle Kime gerek hoş erkeklerden geldiňiz. tok ýok diýýä. Hoş bulduk gowmysyňyz özüňizem. Ha gowy Bizem gowy bara zat. aşakda bir sagatdyr diňläp dursa. Hany bizem her kim girip çykýa bizem gatylanan ýokara diýdim şu wagt. Ha dogry dogry gowy gowy edipsiňiz. Hoş geldiňiz. Jansyňyz Aý bu adam spasiba. 4 adam nobatda dur bara. Hmm dogry dogry. Aý bolýa jansyňyz bizem bara şu siz ýaýyn açsaňyz gelip ýetişýäs bizem. Ýöne sag boluň. Ýöne howpsuzlygyňyzy goraň. Adamlar, öz kimligiňizi, zadyňyzy biziň edýän syýasy gürrüňlerimiz hökümediň tarapdarlarynyň. Okay, okay, no problem, no problem, no problem, no problem. Samsun, sesiňi ýapaýda. Spasibo, gowy dogry zatlar aýdýaňyz. Hemme zady dogry dogry aýdyp otyrsyňyz. Onuň üçin men arasynda Abdullaýa girip oturýan käwagt. Özi açan wagtda. Aha. Nähili görýäňiz biziň he alyp barýan syýasatymyz Dogry şol alyp barýaňyz, sebäbi dogry zat söýleýäňiz. Hemme zat dogry. O daşyndan gelip däninimiz saçma sapan konuşýanlar o zat edýede. Ülkede ýaşap, ülkede ýaşap görmedilermi? Baýa ýaşadylar ülkede. Indi seret Türkmenistanam öwrenişip başlady bilýäňmi şu zatlara köp tankydy belliklere öň biz bilen girmäni gepleşme barsagam bizleri kowýadylar aý gitsin aý bular aktiwist näme diýip indi illeşlerimiz tüweleme gelip goşulyp pikirini aýdyp daže nobata durýalar geplemek üçin. Dogry hemme zadyňyz Hökümete dogry. şeýdip biz öwredäýmesek bara bulaň özlerinden bilip taýyn bize söz azatlygyny berjek zady ýok eken. Her kes Hakykatdanam. gork her kes kendinden gorkýa, gürlemäge gorkýa. Birini ikisini äkidip gözüni gorkuzýalar. Bilenem Aý bilýä ýok. nirede täzelik bardygyny bilmeýänem oturýa gözden agyzdan lal ker bolup. Şoň Aý üçin äk hiç şu kim birini zat äkidip bilýän bilenok bolsalar diýýä. bara Türkmenistan hökümetine aýdýan birinji äkitjegiňiz Talyp bilen men bolsun bara äkitjeňiz. Birinji äkidip bilýän bolsaňyz. Äkidip bilýän bolsaňyz, gaýratyňyz çatýan bolsa bizden başlaň. Eger bizden başlap bilmeýän bolsaňyz, gidip başgalaryna degýän bolsaňyz siz namartsyňyz bara. Bizden başlaň. Ejize ganym. Ejize ganym. Hakyky ejize ganym da şu wagt bara. Ta men bara siz açdyňyz gelip diňleýän. Talyp arada mandarin näçe manat boldy diýýär. Şu gün obadan soraýana. Näçe manat boldy şu wagt diýsem. Aý 80 manat diýeli. Aý onda şäherde arzandyr biraz diýip. Ba Talybyň diýeni ýa aklyma geldi. Nirden aýdypdyrlar şo mandarini. E prosta alnyp çekipdir şol arzanlat zat diýip bara. Indi mandarin goýaýma, anda adyma mandarin goýaýyň o bolmazda. Hakyky. Ýazanam halk bolşady Mandarin kommentariýada. güýç boldy bulara la. Agam kommentariýada şol ýazanam halk o mandarin arzanlat diýip. Menem şol ynanjan näme bir zat diýse ynanyp görünýär o. Aý boluň bizim ýalňyşymyz bolsun. Ýo, ýo, mandarini sweet maýkada geýipsiň ara. Malyş nirde 9 manatdan? Talyp mandarin. Malyşa 9 manatdan diýýä. Nirde 9 manatdan kam? Biziňkiler oba ýerde gymmat alýarlar. Aý bolmanam şäherde hemme zat arzan. Ýagla gymmatlapdyr Ýok, arada manat diýýän şu wagt. 16 manat bolsa gymmat bolýar ol ýöne. Oba ýerde şeýle-de. Ýagam 18 manat diýýär, arzanlady Döwletow diýýär. ýagama nirde barkam öýle zatlar nirede bir şu arzan ýeri aýdyňsana bizi şu ýag arzan ýaşka Gülzeminde arzan diýip 7 manatdan. Men size bir daşary ýurda çykmanka aga Men size bir zat aýdaýyn. daňdan gidip Indi bar-a, şol arada çykyşlar etdik-ä, ministr şeýle, söwda ministri zat etdi. Indi aýyrdylar-da, indi hemme kim şäherde talyp gürledi welin aýyrdy diýip. Indi şonuň üçin bular näme üçin indi tipa talyp däl-de, men maňa indi azar etmejek bolýarlar-da. Aslynda men muny, ýagny bul bilinýän zat, prosta men hakykaty aýtdym, muny men aýtdym, Nury aga-da aýdyp biler, meniň şahsyýetim bilen bagly bir zat däl. Prosta hakykaty aýtýas biz, boldy. Ýagny onuň aýranyna men sebäp belki ýagny bir birazjyk sebäp bolandyr ýagny ony men dahly ýeri ýok prosta paýlaşdylar watandaşlar zat etdiler ýöne biz şony aýtmana mükellef ýagny her bir adam aýtmaly şo zatlary ýurtda bolýan bikanunçylyklary zatlary bilýäňizmi dostubyňyz barmy ýeteriň şo zatlary biz aýdaly istoçnik dowernyý istoçnik bolsun ýöne aýdarsyňyz diýip hemme zady aýtmarys bileris birinji ýalan aýdýaňmy dogry aýtýaňmy çünki polýubomu ýalan ýa dogrymy özi bilinip otyr şolar ýaman Türkmenistana salyň biram ellegirmesiz ediň ýöne telefonym biram internetim bilenem bar zady açyp çykybilýän ýalan diýýäňiz-ä bize diýýäňiz-ä barýan-da Aşgabadyň territoriýasyna welaýat ulaglaryň girip girmeýändigini birinji görkezýän ýüzümiň ugruna maşynlaryň reňkiniň akdygyny beýleki reňklere ýol berilmeýändigini görkezýän Bahamy Ýaglar bir boldy markete diý. gidýän Tabi olary sizem görkezip gutdur çykýan. ýaglar. Oba ýerlere gidip ýag aljak boluň. 170 Bular manat, ýaly aňsat 160 manat sizi diýýä. bulaň aýdýan propagandasyny ýykmak. Bular ýaly aňsat. Owazada indi Wagt ýagyşlara ýaglar boldy balot oba ýerlerde ýag aljak Hemme bolsaň goňşular lýuboý oba giräý. Balotda durşuna ýagyşlasa boldy basara ýer ýok. Oba ýerinde balotda diýýär. Ýok, ýöne halk Lýuboý bara oba gürlemeýä-de, aý borla, borla diýip geçirýär, Balotda. bolmaýa. Ahyrsoň şeýdip dillenmeli bolýar. Hawa, Ýa 18 ýöne öçürde diýýär, ýa 18 däl, nähilek ýa 18? Biziň biziň ailämiz-ä 18-den ýag almaýar. Men hiç on sekizden ýag aldym diýip, tabi alarsyň, sagat o şähere gidip altyda. Bäşde nirde hökümet magazin bolsa şoňa oçura durup alaýmasa. Ýagdaýyň ýag, un iň soňky zat o bir ýurtda iň soňky zat, iň Çörek soňky zat dereje eskiden olar şu zatlarmy? eskiden oçura durup bu zady alýadyň. Näçe manada alýadylar? Bir manadamy nämemi? Şimdi on manat bolupdyr çöreklerem. Nan paý neme buhanka dagytýarlar o maşynda buhanka dagytýarlar. Buhanka Maşynda näçeden dagytýarlar dagytýarlar? öňki ýaly Iki ot ýok manatmy? maşynda aýlanýarlar. Buhanka näçeden? Äý, 50 teňňemi bir manatmy men alamok welin ýöne şonam durup Bir alýanlar manatdan. bar-a. Buhanka 4 manat diýýä. Bir Aýdýanlar manatdan insanlar çörek daňdan altyda ýaly paýlaýarlar. unuň haltasy 200 manat diýýä oba ýerlerde. Ýok, biz uruş Bolmanam şeýle bir uruş şey bolýan bolarda. döwletde däl-ä, uruş bolýan döwletlerde şeýdip nan paýlananok-ow. Halk Aýtmasana şo ýo derejä gelmeli döwründe däl. nan çörek paýlanýardy. Dogry aýdýaň. Seret Geliben agam salowmalikim gowmy ýagşymy. Waleýkimsalam. Ýekeje soragym bar agam gitjek ondan bara. Beriň. Men şu wagt Türkmenistanda. Dogrymy? Öz akkauntym däl fake akkaunt bul. Ýöne sizi gollanym üçin gelip otyryn men siziň ýanyňyza başga akkauntdan. Ondan seret agam näme etsem bolýa näme maslahat berýäňiz. Şu wagtky nemäň öňe gitmek üçinmi? Hawa siziň syýasatyňyz öňe gitmek üçin. Öňe gitmek üçin ine ýaňy bir ildeşim gelip aýtdy, ýollanma zaýa diýdi, balota diýdi. Maşynlar girip Ol bilenok diýýär. Bak. Ol dawnodan şol oba ýerlerde. Şo zatlaryň, şo zatlaryň delillerini, suratlaryny Nurana diýip telegram hasabyma ugradyň. Bak, bu hökümet näme etjek bolýar bilýäňmi? Hökümet telewirdäki görkezişi ýaly hemme ýer asfalt, hemme ýer elitka, Hemme ýer gül ýaly apbakja edip görkezjek bolýar. Dogry dälmi? Bolmasa ýaşaýyş o däl-ä, ýaşaýyş başga. Ýok, o däl, o däl. Şol ikisiniň arasyndaky tapawudyny biz žurnalistiki iş alyp baran ýaly sen wolontýorsk etmeli ýöne biz şoňa biz pul berip bilemzok. Bizem sen ýaly adam. Sen Ýok, maňa şuňa pul gerek degişli däl, a men şular kömek etjek. Hawa, şu Halkyň şuňa üçin. degişli materiallary bize ugradyp berseň biz Türkmenistan hökümetiniň iş oňarmaýandygyny görkezmeli. Näme üçin etmeli onam? Çünki Bize gerek gowy ýaşaýyş. Saňa gerek, maňa gerek. Şony görkezýäs. Ýene bir Onnoň zat. şular ýalan geplemesini goýsunlar. Şoň esasynda. Goýmasalaram biz ýöne maşydeler oturarys şeýdip. Goýýançalar. Seret dost, ýene bir zat edip bilersiň. Meselem, ýanyňdaky adamlar bar, dostlar bar, zatlar bardyr belki. Şolaryň ýuwaş-ýuwaşdan pikirini alyp gör, näme düşünýärler, zat etýärler. Şeýdip jemleniber brat. Ýani özüňe ynamdar adamlary garşyňa çöple zat et ýani şu ýolda gürleşiň ýani ýurtdaky problemalary gürleşiň çekinmäň. Ikiden güýçden kuwwat dogardy. Güçden kuwwet dogardy türklerde bir söz bar. O zat etme inşallah gowy bolar hemme zat. Ynanyp şu ýola çykdyk. Inşallah Allah Tagala biziň bütün Kynçylyklarymyza görä ýeňillik berer. Oňa zatda şübhe ýokdur. Allah Tagala ýola çykan adam hiç haçan ýolda galmaz dost, arkaýyn bol. Allah razylygy üçin et. Inşallah hemme zat gowy bolar. Tutularys, Ýa men basylarys, siz gapylarys ýöne geljekki nesile gowy Yza geljek ýol. goýalyň. Indiki Yza ýol ýok. ýaşlarymyz bar-a, şun ýalyjak gül Tutulyp tokluja gapylybam mekdebe bar-a gitseler. bir adam Nury bir adam iki adam tutulyp gapylar. Bir adam iki adam gitse on adam çykyp otyr-a. Halk indi bar-a artyk bykdy. O zat Şoňa geldi how, kösençlikden şoňa bykdy. geldi. Şoňa geldi. Hakyky Boldy şu wagt. ýadadylar. Hiç kim daýanmaýar artyk. Men bilýän-ä, Türkmenistanda aýallara çenli çykar biz barsak. Aýallar, ejeler bar. Garry aýallara çenli çykjak diýdi. Ýagny meň bilen gürleşýärler, Nury bilen gürleşýärler, beýlekiler bilen her kimiň bir gowy görýänje adamy bar Türkmenistanyň içinde. Ýöne şul biziň içimizdäki adamlar maksady näme biz agzybir boljak bolýas öz aramyzda. We şol adamlar görýärler biziň adekwatny şekilde gürleşýänimizi, zat etýänimizi. We her kimiň bir gowy görýän jülübinçigi bar. Şolar diýýär, men şunuň yzyna düşjek diýýär, men munuň yzyna düşjek diýýär. Ýagny sebäbi bular biziň iş bitirjegimize ynanýarlar. Sen gelip nädip biziň efirimize goşuldyň-a dost, bize gelip, agam diýdiň biz seň görýän zat etýän. Senem znaçit bize ynanyp, ynanyp çykansyň ýagny gelip gelin ştap Hawa, gürleşip dogrymy? men Seň ýaly ynanýan giden kän sebäbi adam siziň. bar. Hawa. Siziň aýtýan Giden adam zatlaryňyz dogry, realny Hawa. hemme zady bar. Hawa, çünki biz halk üçin isleýäs, gowulygyny isleýäs, ýurdumyzyň düzelmegini isleýäs. Başga bähbidimiz ýok dost biziň. Hawa, Özüňiz bilýän bilýäňiz, men. görýäňiz inşallah. Men Şonuň üçin men gowy düşünýän bolar. ýöne halkda gorky bar. Gorky gitýär Türkmenistan dost. Gorky bolarda. Türkmenistan bäş welaýatyňkydyr. Türkmenistan türkmenistanlylaňkydyr. O etniki özbek bolsun, gazak bolsun tapawudy ýok, buluç bolsun, Türkmenistan. Türkmenistanlylaryňkydyr. Şoň üçin bar-a, bir bir sanjak maşgala özüçe bütin baýlygymyzy alyp iýip otyr-a. Şony şony şondan halas etsegem-de türkmen halkynyň hemmesine eý siziň daşary ýurtda on ýylda gazanjak nemäňizi Türkmenistan hökümedi hökümet duranlygynda iki ýylda ýetýäs biz iki ýylda. Her bir hojalyk maşynam edinýär, jaýam edinýär, öýlenibem bilýäňiz, durmuşa-da çykyp bilýäňiz. 30 ýaşap öýlenip bilemok diýip görenler bar-haw şu wagt. Indi Biziň seret gazymyz agam ýene bir zat togumyzam aýdaýyn. ýetik kendi ülkämizde ýöne biziň hiç başga ülkeye çykmagymyzyň geregi ýok gaz togumyz ýetik biziň. Koneşno. Koneşno. Hiç Eksportlarymyz gaty çykmagymyzyň kän. geregi ýok. Gazam Gyzy eksport biz edip otyrys, togam eksport edip otyrys. Ýüpek neme, pagta, mata, her şey kendimizden edýäs. bugdaý, başga näme bar? Polipropilen, polietilen, nebit önümleri, židki gaz, bir giden zat Ýaşaýan-a eksport edip ýaşaýa otyrys. ýöne. Ýaşaýan baý ýaşaýy şäherde. Diňe Nebit, rod benzin. Biz barsak bara. özlerinde-de diňe. Biz meselem barsak Türkmenistana la indi şul jemlenip näçe adam bilemok Nury bilen men 100% gidýän inşallah. Şu jemlenip barsak eger-de şonda çykmasaňyz bara men size aýdaýyn şondan soň hiç kim göreşmeýän siz üçin zadam etmeýär şondan Hiç kim 100% çykmaýar soň. Ýa ölüp gideris türmede inşallah eline düşmejek bolarys eger-de çykmasaňyz ölüp gideris zat ederis ýöne soňa garaşmaň hiç Size hiç kimiň yzyňyza çykmaýar. Bolmaýar-ow soň, soň hiç zadam bolmaýar-ow soň bar-a Allajan boldy. o günleri görkezmesinem. Ýok ýene dogry aýdýaň. Allajan hiç kimseye görkezmesin o günleri. Seret Belki siziň agam. gelejegiňizem gowudyr, gowulykdadyr. Saklaýan Siz zat bar. şeýdip al insanlaň siz alkyşyna galýaňyz, gargyşyna dil. Gargyşyna galanlar çeksin o jebiri. Ýok wapşim Allah diýýän. iş. Ýöne çyk, ýöne çyksaňyz, çyksaňyz, serediň men size aýtýan, prezidentiň golaýyndaky adamlar aýdýar, talyp diýýär, bul çüýrükler diýýär, balany köwşüni alyp ýetişmeýärler, gaçýarlar diýýär, şeýle gorkak diýýär, gaçyp gidýärler diýýär, ynanyň diýýär, halk biraz jemlenmegi gaçyp Hökümediň gidýärler. içinde-de bar-ow, bir giden şulara Ol Arkadagym şöhratly at diýip ýygnaklarda şeýden bolýarlar hawa il illeňinde häzir çünki Edýärler-de ýaman ýöne götündenem urýarlar. Diňe şola ýaşaýla şöhrat şöhrat Ýöne diýip. şolar şolar şony gollamaýan gollamaýanlaram bar şolaň içinde şeýden bolýarlar ýöne içinden sökýärler içinden içinden sökýärler haramzadalar bizar bolduk şulardanam diýip. Seret agam, men karoçi Azatlyk radiosyna girdim öňüräk iküç aý mundan öň. Şonda gorodela alyp gitdiler meni. On bäş sutka oturyp geldim. Näme üçin girýäň soradylar. Heý prosto gözüme düşdi girip gördüm ýutubdan diýdim. Ol bir. Ine şu Ýutubdan girip telefonym. üçin etdilermi şony? Hawa, ine şu telefonym hiç hili sim karta salynmadyk telefon. Ýörite men şoň üçin aldym, satyn aldym. Sim karta-da salamok şu telefonyma. Vpn bilen girýän, vpn-em Kanada çatygyly dur. Meň kimdigimem tananoklar, tapybam bilenoklar meni. Aý onda sen Türkmenistanda bolsaň beýdip gürläp oturma. Men Türkmenistanda men taparlar. men hemme zady uje kontrol etdim. Men Kanadada çapyk goýdum men. Kime gerek men saňa bir zat aýdaýyn men Türkmenistanyň içindekäm 2012-nji ýyldan 2020-nji ýyla çenli diýeýin 2012-de girip başladym men şu Azatlygyň internet saýdyna girip goýan kommentariýalarymyň sany bara 700-denem kändir 700-den 800-den kändir şol sekiz ýylyň dowamynda bak Soňabaka VPN-iň bolmasa bir zadyň ýetmeýän ýaly ýurtdaky informasiýany öwrenmeseň. Şolar ýaly edip durdyk. Türkmenistan hökümedi içiňiz ýansyn-eý, tutubilmediňiz, tapybilmediňiz, öläýiň. Ýöne men bir giden fake at bilen, türkmen ady bilen ýazdym, patriot ady bilen ýazdym, ady näbelli diýip ýazdym. Çykýan habarlaryň aşagyna kommentariý ýazyp çykdym. Polny dolduryp. Menem Türkmenistan tapyp hökümeti bilenoklar agam. 8 ýyllap men VPN-iň üsti bilen Türkmenistanyň içinde VPN bilen alternatiw saýtlary Hronikany, Azatlygy, ony Türkmen newsi diňläp gezdim. Öläý öli bilýän bolsaň. Menem Bar indi tapyp milli bilenoklar howpsuzlygyň agam. ministrini basýaňmy, türmä iberýäňmi işim ýok. Menem tapyp bilmänler agam indi. Menem doly güwä geçdim. Sebäbi Rossiýada bir dostum bar, şoňa açdyrtdym VPN-i. Tamam. Ýok, bular şeýtmeli-ow, bular şeýtmeli-ow, bular Hawa, bar-a, şeýtmeli bular. kim boldular-ow bolmasa. Bu organ işgärlerem bilýäňmi näme diýýär? Özüňizi belli etmäň diýýär. Ediberiň diýýär, özüňizi belli etmäň. Özüňi belli etseňiz çagyrmaly bolýarlar. Bularam şeýle how. Etmäň siz. Olaram olara mazar beresi gelip duranok, ýöne adyň ine mende boldy şol. Mende birinji gezek bolan zady aýdaýyn. Şu tiktoklara başladyk. O wagt Dursoltan Taganowa diýip bir gyzymyz efir açýardy ekranda, menem aşakdan ýazýardym, zat edýärdim. I dlýa dlýa premýer men o wagt Tursiýadadym. Bilýeşeýin öz Nurmuhammet Annaýew diýip ýazan tiktogym bardy. Suratymam bardy. Özbegistanda Buhara zada gezen ýerlerim bardy-da. Onuň şonda meniň profilime girseler meni tapar ýalak. Men ony spesialno pirmanka hökmünde okladym. Ýöne şoň bilenem kommentariý ýazdym. Bas jigim dogry aýdýaň. Şular ýalak etmeli zat diýip ýazdym-a. Ertesi gün çagyrypdyrlar-a bratowy ony muny. Men aýtdym. Ine diýdim maňa gerekli zat diýdim. Bular diýdim ýazan zadymy bular şuny reaksiýasy güýçli eken diýdim. Indi edişime seret bular diýdim. Şular şu şu efirleri görýämi görenokmy meň maksadym şoldy. Görýändigini bildim-ä. Indi şol Nurmuhammediň yzyna düşüp ýörler hökümet. Bu bildim-dä çünki bu hökümediň nämä ejizdigini näme Görýärler agam. Boldy şu görýändigini bilemden soň menem şo yzyma tirkäp ýörün bulary. Näme etseň, näme diýseň, Hökümet näme bara beýle zatlaň adamlaň yzyna düşmeli dälde, nirde näme gymmat bolsa haltyna halkyna bakmaly ýollaryna bakmaly. Edenoklarda, O edenoklarda. ynsanlaň yzyna düşüp nirde näme gep edýele diýip nirde bir pyrçyn garybrak biri näme pyrçyn etýekam diýip ony gözlemeli däl. Men şonam aýtdym. Men diýdim, meniň minusymy aýdaýynmy diýdim. Meni halk diňlemez ýaly etme, etmek isleýäňmi? Häzirem aýdýan hökümet işgärlerine. Nurmuhammet Annaýewiň, Talybyň güýjüni gaçyrmak isleýäňizmi? Biziň aýdýan kemçiliklerimizi düzediň. Derrew. Tiz. Derrew. Derrew düzediň şo zatlary. Azyk gytçylygy, işsizligi, aeroportdaky meseleler, o çykyp bilmeýän halk, o pasport meseleler, azyklaryň gymmatçylygy, aýlyklaryň pesligi, derrew Ýok, düzediň. halkyňda. Dollar konwertasiýasyny açyň. Nurmuhammedem gerek däl şondan soň şu halka. Normalny ýaşamak isleýär adamlar. Edenoklar. Welaýatlary salyň Aşgabada ulaglaryny. Näme Amerikadan NATO-dan rugsat almalymy sen oň üçin? NATO rugsat berenokmy saňa ýa? Ýok, bulaň niýeti gowy däl. Bak, biziň hökümetimiziň niýeti gowy däl. Şoň üçinem men bular bilen göreşýän. Niýeti ýaman, neti päli ýaman, bozuk neti. Şu taýdanam görnüp dur-a netiniň erbetligi, düzetmeýänliginden görnüp dur-a. Aslynda sen Tamam-da zat edýäň. Sen halkyňy bir iş ýok, oba ýerlerde hiç iş ýok, sen halkyňy bir çykar-a. Çykan halkyň çykdy-da indi ýetişibilen bende ýetişdi çykyp. Çykybilmedik bendelerim rezil bolýar. Şu wagt bar-a, oba ýerlerde gidýärler tamdyrda çörek bişirip sagat birde ikide gidip sabah sagat onda on birde gelýärler. Haky jyzzyk bolup. 6 million aýlyk 60 dollar aýlyk. Şu taýda başga ülkede 60 dollar bilen günüňi aýda görüp bolýarmy? Sen indi o zatlara bakajaksyň ilki. Ýani kän zat 60 bar ho dollar. mesele gaty Biziň kän. näçe akrabamyz çalyşýar, meselem fyrynda çalyşýar ýa bir fabrikalarda çalyşýar. Aýlygyňyz kaç diýseň, sek 88 million, Aýlyk. 6 million, Doganjygym 7 aýlyk million. hiç prosta iş tapmak kyn. Iş Iş tapmak tapyp kyn-da. bolanok. Arkaýyn açyp, Öňe arkaýyn näme bolsa bir çykar ýaly pagta etdiler. ýerle bardy, bugdaý ýerle. Indi pagta bilen bugdaýdanam kesdiler-ä bular. Öň näme bolsa bir adam pahyr pagta alan bolýardy, bugdaý alan bolýardy. Hany indi o? Kime gerek Men dogan? saňa aýdaýyn, Ýoly Gurbangulam arkaýyn diýýändir-ä ýa. açsalar diýýän. Ýoly açsalar ýurtda adam galmaýar aňyrda. Hakyky. Gurbangulam diýýändir ýa şu aktiwistler çaltrak gelip alsynlar-da dynsynlar-eý biz-ä ýöne gorkup ýaşamakdanam bizar bolduk diýýändirler-eý şular bar. Aý siz Uzaga alynandan çekdirip azap özlerini berip alsynla durlar. adamlar gargyşaga her kes gargyş her her insan bir Allasyndan bulsun diýende ýetik diýilmi. Her kim kösenç sykyntydan ýoruldy indi artyk. Ýani. Hem-de ýene bir zat agam bärde işe girjek bolsaň pul bermeli. On on aýlygyňy berýäň ondan soň girýäň amandan on millionlyk işe girjek bolsaň ýüz million bermeli. On aý hökümet işleýäň ondan soňam sokraşeniýe diýýäkam işden kowup goýberýärler. Eý adamlar. Onýa eden adam köp. Ýewropa çykyp gören adamlar, Amerika çykyp gören adamlar. Men prosta ynanyň o Türkmenistanyň içinde birki görýänsiňiz bular diýýändir näme diýip böreý zat diýip. Eý. Size gowulyk isleýäs-ow, biz ýurdy bulamak, zat etmek niýeti ýok. Biz diňe gowulyk isleýäs-ow siz üçin. Ýok, bul käbir adamlar bar-da, gelip düşünenok. Bir ýerik çykdyňmy jigim? Ýok-laý agam, Türkmenistanda boldum, hiç ýere çykyp göremok diýýär. Ýagny, bilýäňmi bir eşegiň gulagyna azan okaýan ýaly-la, düşýäňmi? Ýagny aýtsaňam aýtmasaňam şo bir zat. Düşünmeýär, bilmeýär çünki. Ýöne bilen adama, tejribe, tejribesi bar adama mümkinçilikler döretmeli. We şol mümkinçilikleri döremegi üçin halky şeýdip çagyryşlar edip, wideolar çekip, gürleşip zar edip, inşallah bize ynanyp adamlar zar eder. Ýöne biz inşallah ýolda goýmarys, ýagny bize kim ynansa. Biziň maksadymyz şol, ýagny diňe gowluk. Inşallah sizem aýdyň doganyňyza, garyndaşlaryňyza aýdyň, girsinler wideolarymyzy görsünler, efirlere girsinler. Hökman efire girmek gerek ýaly arka tarapda girip görselerem bolýar, bilmeýärler girenini, dogry däl Nury aga? Eý şuny şuny haçan bol ederlerkäraý. Gant şugundyrynyň hasylyny ýygnap almak işleri alnyp Hany barylýar. şo. Geljek ýylyň pagta hasyly üçin ýerleri ekiş möwsümine taýýarlamak maksady bilen meýdanlarda sürüm we topragy öndürilen önümleriň ösüş depgini bolsa 104,9 göterime barabar boldy. Dokma senagaty ministrligi boýunça önüm öndürmekde geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende 117,3 göterim, şol sanda Ýylda 104 göterim, ondan üç göterim, 117 göterim näçe ösdi? Ýylda 117 göterim näme ösdi? 115 göterim bu ösdi. Eý, şuny haçan goýarlarkar-eý şuny? Şu şu Ýok, göterim ösdürenden halkyňa seretdä. Ösýän bolsa, ösýän bolsa halk näme üçin daşary ýurda gitýär? Halk näme üçin aýraçylyga döz gezip, eklenji üçin daşary ýurda gitýär, çagasyny taşlap, näme eklenç Hiç zormy. çagasyndanam süýjümi? Näme üçin gidýär, mejbury ýagdaýda gidýär? Çagasynyň çagasyna zar, üç ýyl, bäş ýyl, ýedi ýyl, on ýyl görmän şeýdip ýörler. Gidenem yzyna gelibilenok, barsam meni goýbermez diýip. Sen dogry bolsa bir ýüz näçe göterimiň dogry bolsa halk gitjekmi şeýdip how haçan goýjakka şular eý watana Agam. şular bar distwitno biz aýyrmasak şular düzelmeýär hijem düzelmeýär Agam. meň adym Nur aga. Nurmuhammet Annaýew şolar ýalam uweren şular biz aýyrmasak şular şu göt bokçulygyny hiç haçanam aýyrmaýarlar. Nur aga. Gidenem kurtka satýar diýýäňmi Baýramalyň bazarynda. Gidenem Baýramalyň bazarynda kurtka satýar hawa. Baranam kurtka satýar. Bular bara haýran galaýmaly. Eý boldy ediň-ow indi-ow ýalan sözlemeliňiz-ow. Eý adamlar telewizordan kartoşka satyn alanok. Adamlar telewizordan pomidor hyýar alanok. Ösüşleňize seredip telewizordan alanok, gidip bazardan alýar. Ösüş barmy ýokmy adamlaň kisesinde bildirip dur o ösüş barmy ýokmy. Inflýasiýa kisesini urup dur. Arasynda Türkmenistana gidýän arkadaşlarymyz bar. Soňra bizem gitmeli Türkmenistana diýen ýok geläýmäň Türkmenistanda ýaşaýyş ýok diýýär. Türkmenistandan alyp türkden zatdan alyp gelen pullarymyz eýýäm ýok diýýär. Bir aýyň içinde, iki aýyň içinde pul nirä gidenini bilmeýäs. Ony alýaň, bu Men ýok, şony buny alýaň, bu aýtdym-da. ýok. Üç ýyllap, Ýaşaýyş ýok iki ýyllap gazanan puluňyz gün bir aý, iki aýdan soň pulsuz otyrsa, oturýaňyz. Şoň üçin Hakykat. ýene-de türke gaýtjak bolýaňyz. Şu çykalga däl. Daşary ýurtda alty aýlap, bir ýyllap ýygnan puluňyz barýaňyz, ýene bir aýdan, iki aýdan şo puluňyz ýok. Ýene ýok. Çünki siz jaý gurmalydyňyz, jaý gurduňyz ýaňky gazanan puluňyza. Näme indi? Aý, şu wagt jaý gurar ýalygam bolmandyr. Bir semendiň, bir halta semendiň bahasy näçe bolupdyr? Diýýän bolmaly-da, ülke, başga ülkeden dollar gelip dur, bizem zatlarymyzy gymmatladaly. Stroýkamyzy gymmatladaly, materiallarymyzy. Başga ülkeden pul gelip dur. Öýle söýleýän bolmaly. Ýagny ýere kakyp durlar geläýme diýip diýýär ýurtdakylar. Men bara, men Allatagala şeýle bir şükür edýän-dä, şeýle bir şükür edýän, şeýle bir wagtynda çykyp gaýdypdyryn Türkmenistandan. Näçe şükür, näçe şükür etsemem az-ow. Çünki, bilýäňmi, prosta seretýän-dä adamlaryň çäresizligi, Kesellilere azar berýärler. Bolnoýlar wideo çykaryp internete goýsa, olara azar berip, ne özleri kömek etýärler, kömek etjege-de päsgelçilik edýärler. Kömek etjek bolsaňam, seni azar berýärler. Ine biziň hökümetimiz şuňam şular ýaly atnoşeniýe edýär öz watandaşlaryna. Zülüm dälmi şu? Beýdip halkyny gynap Ýaman erbet-ow men bar-a, bular adamçylyk ýok, musulmançylyk ýok. Ýagny men Gurbanguly ateist diýen wagtym ynanyňyzok maňa, ýöne musulman adam etmeýär-ow hiç haçan-ow. Ýagny musulman diýmek merhemet diýmek, musulman diýmek duýgudaşlyk diýmek, musulman diýmek adalatly diýmek. Ýog-a onda bir kaçestwo-da ýok musulmandaky. Kaçestwo zatlar bolmaly. Ýok onda. Ol duşman ýalak o, kabuta biziň halkymyza duşman ýalak. Ine men size halk maslahat maslahatynda aýdan sözüni aýtdym. Nury aga aýtdy. Halk maslahatyny näme diýdi? Men bilemok bu dollaryň galanyny. Bilýän, goý kösensinler diýýär, ata-babalarym kösenipdir. Olaram kösensinler diýýär. Şeý diýýär. Halkynyň kösenmegini isleýär bul haramzada. Ihpah. Öz ýegenlerini kösesin birinji, köseýän bolsa. Hawa. Garyndaşlary Dubaýda, zatda, Katarda willalary bar-ow, willalary, millior, metod million dollarlyk willalary bar. Şeýle bir patyşa ýaly ýaşaýar, garyndaşlary zatlary. Eý, men size aýtýan aro, Allah gorasyn eý, bul halk bar haçan gözi açylarka şu Diňe şolar ýaşaýar. Kendi ülkesindäki insanlaram gariban. Rezilçilik. Haçan ýag arzanlar, haçan çörek arzanlar, haçan näme arzanlar, şo şeýdişip ýörler. Hawa. Özleri ýaşaýar, baýa ýaşaýarlar. Äkitdiňiz käbir oglanlaram bigünä türmä basdyňyz enşalla sizler şolaň ýerine geçersiňiz. Eý şul milliard dollarlar barda meňe bir kile iki sany piraşki iýýän nä doýýan nä bol üç sany piraşki iýip doýar öýtýän men näme üçin şu milliard bolasa köpräk iýer diýip pikir edýän näle agam şu aşgazan hemmämiziňki deň-ä dogrymy. Ýok Gurbangulyňky gurbakgalaňky ýaly çişýär diýýär aşgazany. Milliardyň bolanda näme? Şu şu aşgazanyňa garnyňa sygýanja zady iýersiň, gowy dälmi? O a şunça sagat dakynmarsyň-da gidersiň, aýbaş dakynarsyň, plan eden borsuň, hawa, eşik geýen borsuň. Isrip oglan edip ýörenok, göremzokmaý. Tiktoklarda podarka zyňyşyp isrip edişip ýörler. Halkyň puluny tiktogyň götünden çykaryşyp ýörler. Begenç 18 salam. Alyjyly öýdýän agam bul. Hawa. Karoçi. Ýagny tiktok 30 prosentini tutup galýar. 125 müň dollarlyk sowgat zyňsaň, saňa 39-njy urewen gelýär-ä. Bu 39-a neme edip otyrdym ol? AK nol nol ýedi. Aly Kemal. AK nol nol ýedem Ali Kemal eken. Ali Kemal nol nol ýedi akaunt. Oňkam 44-nji urewinmidi? Oňkudan 150 müň dollarmy, 160 müňmi, 170 müň dollarmy? Eý, türkmeniň halkynyň puluny TikTogyň götünden çykaryp otyrlar şeýdip. Diňe özleri iýýä-dä. Özleri iýýä. Başgalary rezil Olam açlyk. Bulardan hasap Olam soraýanam ýok. olam olam bir zat. Ikinjisi ol Her kim görýär internetde masgaraçylyklar, ol oýunlar oýnap, gyzlara zatlara, oglanlaryň arasynda bolýan hemme zatlary şolar etdirip otyr. Özleri bar, oturýarlar kwartirada keýp edip. I keýp edýärler, i pul oklaýarlar, isleýän oýunlaryny etdirip otyrlar. Ondan soň wideolar çykdy. Ine hemme zatlary şolar etdirip otyr-ow. Garyp halkyň üstünden hem gülýärler, izdiwatsiýa edýärler. Hemme zat etýärler şular haramzadalar. Ynanyň maňa şul haramzada gaty erbetdir-ow bular bara. Bulardan gelýär o bir gyz bilen bir oglan oýnaýan bolsa şoň garşydaş oglanyna zyňýar-da nim aşakdan diýýär ki şo gyza diýýär bökdür diýýär olam bökýär şeýdip bökdürýär üstünden gülýärler Hemme zat türkmen haram halky şeýle izdiwaç meslik edýär bular. Meslik Öz edýär halkynyň hemme zat. üstünden özleri Görüň gülýär-de. çäresini görüň Allah çäresini olaryň bolmasa halk üstünden görýär siziň gülsün. hemmäňiz paketlap bile görýär halk. Siz şolara çäre görmeseňiz halk siziň çäräňizi görýär. Nasip nesip bolsa ýakyn wagtda. Nesip bolsa. Az galdy. Enşalla. Görmeseňiz görmän geçiň. Soň giç bolýar o zatlar. Soň görjekdim-dä, plan etjekdim-dä bolanok. Etmediklerem etmedikleriniň çäresini, jogabyny berýär hökman. Sen şu postda otyrdyňmy hawa. Saňa aýdyldymy şu zatlar aýdyldy. Şu zatlar ýetirildimi ýetirildi. Prokuraturada Arhiwinde, Milli howpsuzlygyň arhiwinde durmy? Dur. Näme üçin çäresini görmediň? Gel bärik, geç senem beýle. Näme üçin kanunyň beren nemesini etmediň? Aý meniň prezidentim, meniň arkadagym etdirmedi, maňa bildirenok. Sen kanun boýunça etmelidiňmi şony? Etmelidiň. Bildirenok, onda işlemesediň. Men-ä işlejekgäl diýsediň. Taşlasadyň işi, başaramok men-ä diýsediň-de. Men bolsam taşlardym. Men näçe gezek çagyryş etdim. Eger diýdim, kanuna laýyklykda öz işiňizi edip bilmeýän bolsaňyz, işiňizi taşlaň. Çykyň işden. Goý, şoňa hiç kim işlemesin. Adam tapmasyn hatda. Gurbanguly bilen Serdar. Adam tapmasyn, özleriniň diýen etdirip biljek adamlaryny tapmasyn. Men çykardym, maňa näme aýdýardym, iki günlük dünýä ýaşaýan, iki gün soň hasap beriljek dünýede men näme üçin seň diýeniňi edeýin diýerdim. Etjek däl diýerdim. Bolýa çykarsaň çykaraý yrsgaly Hudaý berýä diýerdim. Ýöne biziň ana şo organ işgärlerimiň köpüsiniň bar-a imansyzlygy şo taýda ýatyr. Işden çyksalar aç ölerin diýip hasaplaýarlar. Yrsgaly Hudaý berýändir, ýatdan çykarmaň. Şu garynjaňam yrsgalyny aşgazanjygyny doýurýan Alladyr. Agajyňky, agaja-da Allatagalla haýwanyňky ýaly aýak goýardy. Eger şoň aýagyna çenli yrsgyny bermejek bolsady, agajyň aşagyna aýak goýardy, agaçlar aýlanyp yrsgyny gözlärdi. Agaç dur-a, duran ýerine-de suw, ýagyş gelip dur-a, toprakdan. Diýmek, hemme zadyň yrsgyny berýän Alladyr, siz ýatdan çykarmaň ony. Bir wideo çekýän, bütin aýyňyzy açýan işden kowulýaňyz. Näme bolýar soňunda? Bütin aýyňyzy açýan men siziň, o näme bolýar soňunda? Horjunyňda kim bar? Neme, indiki şu bazar gün ertir dälde bir günki horjundan kim çykýar? Ýa şo gün şo gün bilip galsynlarmy? Horjundan çykaryp bulary ýuwaş-ýuwaş towşan çykaran ýaly horjunyň içinden çykaryp otyrys ýuwaş-ýuwaş. Çäre göräýmeli. Baryňyza çydaýaňyzmy? Sizem müň ýaşaň. Eliňizden gelse asmana çekiň diýdiňiz dämi? Indi biz size çekip otyrys. Organ işgärleriniň 90 prosentiniň edýän gürrüňini aýdaýyn watandaşlar. E şu Nury, Nuranna, Talyp dagy meň adym bir aýda aýtmaýylsaýdyr diýip otyrlar köpüsi. Sebäbi götüňizde bok bar sebäbi. Sizem watandaşlar näme etýäňiz? Şolar ýaly zat barmy? Atlaryny aýdyň o atlaryny. Haýsy organda işleýär, näme etdi aýdyň. Maňa şol adyny, familiýasyny, işleýän ýerini aýtsaňyz boldy. Oňarsaňyz telefon nomer. Başga zat gerek däl. Men oň üç arkasyny çykarýan. Başga zat gerek däl. Ýöne oňarsaňyz bir ulurak balyk bolsun-da, ol kiçiräjik oper-boper gerek däl. Hakyky. Kiçiler basym porsaýamy? Hawa. Ýa kanuna, kanuna görä hereket edersiňiz, ýa-da işden Seret. çykarsyňyz. Iki sany ýol Ýöne bar. mirowoý mirowoý rekord Türkmenistanda şu wagt mirowoý rekord iki sany prezident bar Türkmenistanda. Galan ýurduň bir prezidenti bar Türkmenistanda Ýalňyşdyň iki. üç eken-ä. Üç eken-ä. Indi üç, dört Hojagulam bar boljak. eken-ä. Hojagulam bar eken. Eý biziň bilýänimiz agam iki. Ýok, 117 indi müň ýok. dollarlyk dublýonka geýýär ol, 117 müň dollarlyk. Haýsy biriňize 117 müň Hojaguly dollar? Muhammedow Hojaguly Muhammedow bar-a, işden gaýdandan soňam Mulikow içeri işler ministri eglip salamlaşýar diýýär. Ol-a işden gaýdan, olam içeri işler ministri, onuň prezident boldugy bor-da näme. Ogly edenini edip ýör, goýanyny goýup. Hany, hany, hany oňa on bäş sutka? Hany nirde on bäş sutka oňa? Şamma nirde on bäş sutka? On bäş sutka diňe biz ýalylar alyp gidip bilýärler agam Türkmenistanda hiç hili Ine poddeşkasy şoň ýok üçin görme ýumruk men görkezeris nesip bolsa. Ine şu ýumruk şo on bäş sutkany bermelisine bermän, bermeli däle berip ýöreni üçin ine şu ýumruk görkezeris bizem. Gaýtam gowy Hakymyz. şeýdip. Halk gaýtam gahyr bolýa, kin bolýa, görýä, eşitýä Gowy zat. bolýa o. Hawa dogry aýtdyň. Hawa. Bizi ýe, bizi ýok bizi Biziň ýa işimizi diýer-ä. ýeňilleşdirýärler. Işimizi ýeňilleşdirýär-de, lanet olsun bu sefer-de hakly çykdym diýer-ä şon ýaly. Bu sefer-de gene biz hakly çykdyk ýaly. Näme edelim? Ýöne bar-a on bäş sutka dillaň sada aňyrda oturyp gelseň huýýet etýäň däldireýäň o içinde. Çyndanam. Tagta bit zat bardyr-a içinde. Şadurdyň Tagta bit-ä ýazanyna ýok edil seretdä, ýöne tövbe. birçe tagta bar skameýka şoň üstünde ýatyp durýaň. Boldy. I özüň Nahar odelnoý nähili nahar? zatda Nahar nähili? Nahar ýok agam yzyňdan öýdäkiler getirse getirýä ýogsam gara çörek. Wiý. Gaty erbet kösediler. Bul diýä bul inim diýä azatlyga girip diýä hemme zady bilesi gelipdir. Bu inimizi bäşinjigäki zady alyň. Ýörite her kimiň özäki pokoleniýasy bar oturýanäki. Beh bilmegem jenaýat ekenda hä hemme zady bilmegem Hawa jenaýat. bilmegem gadagan eken. Karoçi sowuk ýerde şon ýaly haramdaky haram olar üçin biz haramzada. Bu haramzadany bäşinjä goýuň. Onda Kommat kommat Türkmenistanyň bolup gitýärda. Bize Türkmenistanyň 15 sutka däl konstitusiýasyndaky inşallah şeý diýe 25 ýyl inşallah Onnoň diýe. seret Allah walýutçikler size zatlar bersin gara öyle bazar şey diýip küfür olaram edýänler. alýarlar. Biz men baran wagtym gara bazaryňkylaram on bäş sutka basypdyrlar ýöne olaň. Komnatasyny tuwalete girip barýarkam gördüm. Olaňky halyly zatly karta oýnap otyrlar, suwjaşlary, hemme zady ýetik. Halyjyk ýazypdyrlar içine dolyja otyrlar. Eý biz bolsa sportiwkaly zatly şol bir tagta bar şoň üstünde ýatyp durduk on bäş gün. Iki oglan bolup ýatdyk. Ine, olar islän wagty gapysy açyk tuwalete gidip gelýärler, çilim çekip gelýärler, aýlanyp ýörler içinde. Biziň gapymyzy iki-üç sagat siýjek bolsaň gygyryp, urup, Sen urup, ýurduň urup, içinde gel, bolsaň aç, o gaýrat zatlary et. aýtma-da, gürleme-de, iki oglan bolup ýatdyk zat diýip o zatlary aýtma. Ýamanlyk geler. Aýtjak agam men tapyp bilenoklar nähili Ýok, bolar. sen telefonyňdan tapmazlar ýöne özüň informasiýa berip otyrsyň-a, iki oglan bolup ýatdyk zat diýip, nä gözläp tapjak Agam bolsalar men taparlar. köp köp wagt boldy Seresap men bol diýýän ýatanyma. dostum, başga zat Ýok laý diýmok o taý men. iki oglan üç oglan dykan ýer wagt nemeler kändir-laý ýöne Öz Kän zadyňy detal agam. aýtma bolýar. neme ýöne bu Bolýa düşündim. kanundaky Kanunlardaky maglumat azatlygy kepillendirilýär diýlen maddany onda nememikaraý? Afrikanlar üçin çykardylarmyka ýa kartoşka bilen soganyň arasynda dograp borş ýasamak üçin goýdularmyka ony? Seret agam bize şo Goýdular taýda kanun o on bäş madda. günläp on bäş günläp daže maňa haramzada diýip ýüzlendiler eý bu haramzadany alyp git eý bu haramzada milletiň götünden işleýär Ol bul nä iýmä çöregiň ýokmy? Haýdow kim boş kelleleri. Biz biz haçan ýaşamaly biz haçan narmany maşyn sürmeli narmany jaýda ýaşamaly biz haçan bir diýen ýerimize gezelenje gitmeli daşary ýurtlara zatlara ýok agam biz ýatyrys. Bar-a halk öz hakyny talap etmäni başarar-a öwrener-ä dostum şonda ýaşarys nesip bolsa. Nury aga. Dost. Iş organ işgärleri bara şo şo ýaňky bara Türkmenistan şo diýýän adamlaň ýüzüni ýatlap goýansyňa. Nury aga men bilýän näme pikirlenýän Ýatladym Şular agam. ýaly adamlaň Şu halk ýüzüni taýýar ýatlap agam. Şu halk taýýar agam. Şu halk taýýar aýak alman agam. 100 Men prosent bilýän aýdýan. bilýän taýýar menem duýdum. Yeter ki öňüne çyksa çykmaly şu halkyň. Bişdi agam halk bişdi. Wallahi Kelle gerek, billahi şu halk lider gerek. taýýar agam. 100% aýtýan taýýar. Lider gerek halk Agam bişdi gerek. Şu zatlary eşidýärem men şu Şu näçe bar wagtdan näme bäri şu şeýle. taýýarmy dälmi Iň şony bolmanda ejeler daýzalar çyksa diýetdik o taýakly zatla o. Olaryň ogullary zatdyr çykaýmaly pulibom eje nirä barýaň dur menem barýan diýip. Şu haramzadalaryň ýüzüni ýat ýatda saklaň ýaňky siz kösän şu on bäş sutkada şu Seret ýala getenler. seret agam häzir bara Iň gaýnaýan wagtyny men aýtyp bersem size iki aýlyk birden berildi täze ýylda hemme halkyň puly sowulandan soň birinji 2025-iň birinji ikinji aýyny adamlar bir birini iýjek bolýar ola hökmet eken edil şo wagt aýaga galdyrsaňyz gaty gowy bolar agam menem Men 100% alyp Näme gitselerem şey men diýýär, bar. hökümet duaýno iştiraýno berýär. Bular şolar ýaly, erkek ýaly, gör. 2025 dostum 2025. 2025 dünýede uly üýtgeşmeler bolmaly diýip eşitdim men. Inşallah, Allahu alem, Allah gowy bilýär. Ýöne, ýöne inşallah 2025 biziň ýurdumyz üçin, halkymyz üçin peýdaly bolar. Allanyň izni bilen. Oglanlar, biliň, şu taýda oglanlar, aýal, biz hemmämiz haçanda diýsek dawaýyň gidýäs diýip. Uje gitmelidir ýaly, yza ýol ýokdur. Çünki bul ýola gitjek adamlar janyny orta goýarlar. Zat ederler. Meň-ä ýitirmäne hiç zadym ýok. Bir ejem, bir kakam bar. Aýalym ýok, çagam ýok. Näme bolsa bolup geçsin Watan üçin. Zato ertir metjit gursaňyz razy bolýan-a meň adyma. Ölsemem ölüp gideýin. Metjit gursaňyz ýetik, başga zat gerek däl maňa. Başga zadam islämok bary. 100% aýtýan o. Bir metjit gursaňyz bolýar, ölsemem ölüp gideýin. Inşallah bile gurarys talyp inşallah bile 100% gurarys. aýtýan o, wapşe gork öl gorkamok ölümden o. Bir metjit ýetikdir. Ýöne şul haramzadalary döwmeli bara do konca. Bir aýak alsak boldy bara. Garançy tagam ertire garançy bar. Näme üçin biz gorkmaly ki ölümden? Öňem biri aýdypdyr. Agam Olar Ölüm gorksun barka olar. ölüm ýok diýýär. Men wakamam ölüm ýok diýýär. Men näme üçin gorkaýyn ölümden? Ýagny Biz ertir günde agşama çenli tok urup öljekmi sen? Ýa bir zat iýip otrawleniýe bolup öljekmi sen? Ýa başga Seret näme başyň agam geljek? biz Bileňok-a nämeden günde gorkmaly? ölýäs-o biz. Biz günde ölýäs. Bir gün Biz-ä her gün gorkamzok. ölmekdense bir gün öleyim anasyny satayyn Edil diýer. özi, edil özi. Her gün ölýäs agam biz. Ýa-da tükürje. Az wagtyňyz galdy az. Indi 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 sagja bol şu Türkmenistanyň içinden bizi gollaýan bize Nur ildeşler. aga, günde efir açmaly Informasiýa agam, berýän. boş wagtymyz günde efir açmaly. Günde. Görýäňmi Nur aga Günde. ýurduň içinden girýäler indi köpelýäler. Motiwasiýa. Şoň üçin diýýän agam. Açaýalyň. Bize garşy watan dönügi diýip gürlän oglanlar, ýaşlar bar. Sizem agzyňyzy gaýrat ediň. Menä menä liçni bagyşlaýan sizi welin ýöne agzyňyza gabat gelende diýip watan dönügi diýip görmäň ertirki gün bu halk siz tanamasaňam bu halk sizi maskara ederler. Indi şulara siz watan dönügi diýdiňiz diýip. Şoň üçin ýok, samsyklar bar bir topar, näme üçin diýýänine-de düşünenok, watan bilen hökümediň tapawudyna düşünenok. Ýagny biziň edýän işimiz hökümede Onuň garşy. üçin geçip goýber şolaryň günä. Menä bagyşlaýan-ow Men şulary. geçýän, menem geçýän-de hawa, olar Bagyşlaýan-ow, bilen näme diýseňiz diýiberiň-ow, bagyşlaýan-ow. Menä göwnüme alamok-ow, çünki ýagny Owa, zato sag bol aýdarlar soň inşallah agam. Şu wagt erbet diýerler, zar ederler. Söýerler agam bul adamlary. Bular Gurbangulyny söýýän adamlar-ow, sen dagy olaryň ýanynda-ow, subhanallah. Gurban Gurbangulyny söýýän adam azdyr Goýunlar bar, goýunlar Gurbangulyny söýüp böler. Goýun owalar naturalny goýun. Sen sen olar üçin agam bir obraz bilýäňmi? Ol Mona Lizanyň suratyny goýýarlar agam bilýäňmi? Sen şonuň üçin Mona Lizadan hem has öňe bolarsyň bu goýunlar üçin. Beh. Ýurdumyzyň bara şeýle bir erkana girip çykylýan döwrüni göresim arzuw edýän-aý Allajan. Şo döwri nesip bolsa siz bilen getireris-laý watandaşlar. Amin. Amin. Şeýle bir bolçulyk bolsun, banklarda dollar bolsun, gürlediň diýip öýüňe adam gelmesin, internet açyk bolsun. Inşallah, inşallah bolar agam Men inşallah. bar Seret adamlar agam men belki belki maňa bir käbiriňiz zat edersiňiz fantazýor diýip bilen zat men düýşümde gördüm-ow. Serediň düýş diýilýän zat pygamberimiz aýtdy kim düýş ýalanlasa Allah ony länetlär diýipdir. Men düýşümde gördüm-ow. Men şu ýola girmegim zat bolmy hemme zat Allanyň bir gudraty. Men şu ýola girmegimem bir zat sebäp. Men düýşümde Allatagala görkezdi. Men aýtdym men şeýle bir gözýaş dökdüm şul orazada günde men tehejjude baryp dileg edip Alladan aglap gözümden ýaşlar dökülýärdi-ow. Wallahy aýtýan her gezek seždä giden wagtym şony dileýärdim Allatagala biziň ýurdumyza azatlyk diläp. Allatagala maňa düýşümde görkezdi men şony gördüm diýýän şonuň üçin ynanyň inşallah bize gowy günler garaşýar-ow. Men ýöne men Inşallah. Ynanyň, ynan, ynanyp, Inşallah, amin, Allaha ynanyň inşallah. boldy şol. Inşallah. Inşallah, amin, inşallah. Aýdanyň gelsin. Biz Hawa, garaşýas inşallah agam bolar. siz Bolar inşallah. haçan Ýani aýaga bolar. galalyň diýse biz bar agam. Hawa. Gaty Ýan köp. berjek bolup gördüler-laý näçe gezek, näçe gezek zäherlejegem bolup gördüler. Hudaýa şükür-ow. Allah gorady hemmesinden. Negi şu wagt men ýatamok, ukym gelenok. Gelýämi Talyp seň ukyň? Ýok a men ýatyp bilemok. Wapşe 3 sagat ýatýanok. 4 sagat 3 sagat ýatyp bilemok uky ýok. Postoýanno oturýan pikirlenýäň zat etýäň. Eý şul bara halkyň derdi-dä bilýäňmi uje bir girdiňdä şu zadyň içine-le ýüregiň bilen bir pikirlenýäň-de oturýaň näl bolarka eýle boly. Sebäbi biz uje jema jemgyýetiň adamsy-da. Ýagny bir jemgyýet üçin bir iş edýäs zat edýäs halkyň öňüne çykýas oturýas pikirlenýäs. Her bir adamyň aýtýan sözlerini pikirlenýäs zat etýäs ýöne Inşallah gowy bolar ýani niýetimiz gowy. Dile doga dileg etýän adamlar bar o biz üçin. Gurbangula şeýdi doga dileg edýän däldirler biz üçin doga dileg Garry edýärler. mamalar bar. Namazdan soň sizi Agam sizlere seret doga dileg men edýär. bar ene realny özüm dary realny siz daşary ýurda gitdiňiz iýjek çöregiňiz bar puluňyz ýetik hemme zadyňyz ýetik ýöne halk üçin siz söweşýäňiza men şoňa realny özüm Işläp erkekçe özüm işläp gazanyp täze telefon alyp menem şulara poddeşka bolaýyn diýip sim karta hiç hili saljak däl men şu telefona. Tä Gurbanguly gitýänçä ondan soň salaryn men. Hawa. Şoňa çenli men özüm telefon Garaz. alyp vpn açyp men ýörite siz üçin etdim menem şu Türkmenistandan elimden gelen kömegimi edeýin şulara diýip. Eýle bolar, beýle bolar ýöne şu diktatura ýykylar enşalla. Anna agam maşallah bak jawanlarymyz hazyr Allajan bolupdyr bilýäňmi hazyr halkymyza bolupdyr bak haýyrlysy bolsun. jawanlar. Halkymyza haýyrlysy bolsun adamlar ýani men ynanýan Inşallah. gowy bolup gitjegine indi şu wagtky hökümediň bara ýanyndaky ine şu ýaňky watandaky duranlar bara kellesini sallap duran mejlisiň başlygy ministrler kabinetiniň orunbasarlary şulaň hemmesem bilýärow bilä ýalňyşlygy biz hol türkmenbaşy döwründe goýberdik Şol kemçiligini aýtmaly däl, gürlemeli däl, gürläni watan dönügi etdiler-dä şo wagtam, şo wagtky adamlar şu wagt daşary ýurtda gezip ýör-dä, kimsi türmede öldi, pahyrlaň ýatan ýerleri ýagty bolsun. Ana şolar indi düşünýärler, wah ýalňyşlyk goýberipdiris-ow, bulary tankytlamaly däl, bulary näme etmeli däl diýip, indi. O arada Gyrgyzystanyň parlamenti mysal berýär-ow. Gyrgyzystanyň parlamentindäki deputatlar biz diýýär, eger muny ýaly edip gitsek diýýär, anha Türkmenistan ýaly bolarys diýýär-ow. Gyrgyzystanyň parlamenti diýýär, pikir edip görýäňmi? Eý, başga döwletler, o bolýar-a bir horajyk birini görkezersiň-de, çagaňa nahar berersiň, ony iýmez welin, ine, iýmeseň, ana, hon ýaly horajyk bolarsyň diýip görkezersiň-ä. Şol ýaly edip bizi görkezýärler indi. Serediň adamlar size şu taýda Allah şaýadym bolsun şu çykyşlary etýän-ä şu çykyşlary etdirmejek bolup maňa pulam teklip eden bar. Şony biliň ýeter ki. Pula çalyşmadym men dawamy. Allaha and içýän diýýän serediň. Pula çalyşmadym şu dawany. Şuny Sag bilip. bol agam sag bol. Soňuna çenli gitjekdirin bara. Ýeter ki halkymyz azat bolsun. Pul pul bara pul prosto predmet le bilýäňmi iýip içmek üçin zat etmek üçin Allaha şükür. Bolýa Hemme diýip zadymyz bar almaly o. ekeniň bolýa diýip almaly ekeniň. Ýa ýa aljak ýaly. Maňada diýdiler-ä üç million dollar bersek näme edersiň diýip. Pulumam alaryn diýdim. Ýene ýoluma-da ýörärin diýdim-ä men şon ýaly Ol ol haram pul ol zat etme hiç hili. Özüňe-de ýokmaýar o haram pul Hawa, alaryň bilen diýýär. Haram Şu ýola Halkymyzyň puly ol dost. Halkymyzyň puly ol. Ýok, Halkymyzyň alyp puly. bara, alyp şu ýola siňdirmeli ekeniň diýjek bolýan. Şo manyda diýdim almaly ekeniň. Hä. Ýokla ertir birigün gerek däl ýok. Men bara men pul alsam dost men beýdip arkaýyn gürleşip bilmeýän men utanaryn soň o. Men olar ýaly adam däl o. Öz özüme utanaryn bilýäňmi ka buta bir özüme pul satan ýalak. Men bilýänle. Aý berdiler normalny teklip etdiler. Hawa. Aý näme bular indi özleriniň soňy türme elläkde pullary iýip ýetişenoklar sowardan kän o pul. Ýöne meň diýenimde-de jan Sowan bar-a. pullaryna-da ser ona giderler jaý alarlarmy alarlar. Bizem ony ýene yzyna alarysmy alarys. Angliýadan jaý alýalarmy ferrari münýälermi 70 70 nomerda onam alarys yzyna. Dubaýdan jaý alýaňyzmy, willa alýaňyzmy, olaňyzam alarys. Dubaýdaky aňrybaş bir giden Bugatti mugattileňiz bar-a, olaram alarys. Howlukmaň, hemmesini alarys nesip. Germaniýadaky Deutsche Bankda dört-bäş sany türkmeniň adyna 60 näçe milliard ýewro dur diýýär. Hawa, hemme zadyňyzam alarys. Halkyň Ýekeje hasabyna bankda. yzyna gaznamyza, milli hazynamyza goşarys. Enşalla. Inşallah inşallah. Meň öýüm ana Aşgabatda öýüm Mirikide. Iki komnat jaýym bar. Öýde normalny ortaça remont. Ejem kakam ýaşaýa. Iýýäler içýäler özi üçin. Olara ne jaý gerek geldi adam gerek geldi. Aslynda dogrudanam agam bul zatlar bara dünýewi zatlar o. Esasy zat ruhuň baý bolsun o. Eý şu taýda bara sygynma gelenlere jaý berýäler. Ana Amsterdamyň merkezinde howun türkden gaçyp gelen bir watandaşa sygynma kabul edilip şoňa jaý beripdirler. Amsterdamyň merkezinde ýaşaýar o. Sygynma jaý berýäler özi. Ana şol şol şo jaý hökümediňki eken. Aýyna 600 ýewro arenda töleýär. Oňa derek hökümedem 1800 ýewro-da kömek edýär. 1800 ýewro pul berýär. Jaýa 600 ýewrosyny töleýär. 1200 ýewrosynam 100 ýewrosy togy suwuna gitýär. 1100 ýewronam gezip ýör. Gezip ýör. Ýagny 1100 ýewro maňa diýýär şundan ýetýär diýýär. Üstesine-de sygynmaçy bolansoň basseýn 1 ýewro, teatr mugt. Meň kakam şu. Serediň, Santa Klaus diýen kakama. Apbakja adam, dünýäniň iň gowy adamy şu. Şeýle bir adam, ýüreginde zat ýok. Hemme kişi gowy görýär ony. Allajan janyny sag etsin, ömrüni uzak etsin. Her kim gowy görýär. Ýuwaş adam, şu ýarawsyz ýöne gowy ýene bir Dünýäniň ogul Allah şypa terbiýeläp bersin. ýetişdiren üçin Allajan garaz. Hemme kim gowy görýär. Mirkide barsaňyz, Mirbadyryň ýanyna biziň öýümizi goňşular zatlar soraň. Kakam ejem barada bir adamam erbet zat aýdyp bilmeýär. Daže men barada Allaha şükür hiç kimiň ne hakyny iýdim, ne ogurlyk etdik, ne kakamam, ejemem şolar ýalyk bir maşgalada bolardy terbiýe strogiý semýa ýöne esasy zat halal iým ýaşamak halal haramçylyk etmedik Allaha şükür şo zat esasy. A men welin kakasyz ösdüm. A Nury aga kakasyz ösdi oba. Bizem kakasyz ejesiz ösdük Nury aga. Hawa. Ejemizem 2010-da dünýeden gitdi. Hawa. Öz başyma. Ýigit ýarasyn agam imanly bolsun. Hawa sag boluň. Ana şu ýa alkyş al pul almady alkyş al how halkdan eden işiň galsyn. Hawa-how. Dogrumy? Eden işiň galsyn, näme ony Sen beýik bol. Pul näme aýda oň haram pul beýdip ýetip duran bolsa üstüňde bir kryşaň bar bolsa bir sany jaýyň bar bolsa boldudyr-da o. E ministrleň käbirleriniň 20 sany jaýy bar diýýär o. 20 sany elitkasy bar diýýär. Nämä gerek o 20 sany elitka saňa? Agam 50 Berse sany garyp jaý çagalara. çykdy ol komitetdaky kurator barda Ekonomika finansyň kuratory 50 sanyk elitka çykdy şo banda. 50 sany elitka çykdy görýäňmi 50 sany elitkany götüňe sokjakmy sen haramzada berdä garyplara berdä ýaş juwanlara öýsüz gezip ýörenlere görgüljikler jaý aljak bolup daşary ýurtlara türklerde onda munda nähili günlere düşüp ýörler Nur paýlaň şu jaýy zatlary. Nur aga jaýy mugt bermesinler şu hiý bolman arzan bahadan berselerem bolýa. Öňler bara 30 nä üç ýyllykmy näçe ýyllyk kredit berýädiler. Halk şeýdip alýady. Indi onam ýatyrdylara. Indi onam goýbolsun etdiler olam ýok Üç indi. ýüzde beribem bilenoklar ho ony oň bahalary ýaman beýik ho 10 250 müň million dollar. aýlyk bilen nädip berseler Şo-da ho işledilemok iň. 200 müň dollar 250 müň dollarlyk jaýlar diýýär ho näme ol ho 250 müň dollar sen aýlyk näme jaýyň bahasy näme. Şu Seret Nury aga. halk bilen Alan halk alýa bilen ýöne hökümetiň ony. kontakty ýok. Alybam Ýitdi. bara kwartirant goýberýärler 25 milliona, 30 milliona, 250, 300 dollara Nefs bara kwartirant nefs. goýberýär. Nefs bara şulam gerek, bulam gerek, olam gerek, şulam gerek, olam gerek şeýle Ölýärler iň soňunda şony arkalarynda alyp gidenoklar ölýärler-de. Şonda hem gözleri doýanoklar. Beriň garyp halkyňyza. Şäherde näçe binalar bom-boş ýatyr. O on bäşinji tapgyr, on altynjy tapgyr, ýene näme tapgyr, ýene näme. Beriň boş-boş ýatandan arzan bahadan öz bahasyndan halkyňyza beriň. Haýran galamalaý-a. Özem bar-a, ine meniň şu wagt Türkmenistanda jaýymam ýok, Maşgalamam ýanymda däl. Bar işimi taşlap şuny edip ýörün. Bir käbiri dälimi-aý senem diýendirler welin, hakykatdanam däliretdiňizem-dä ýöne ony. Men dünýede puldan, baýlykdanam has wajyp zatlary ýokarda goýýan-da şondan bolýa-da şu zatlar. Şu edip oturan işlerim bir haýyr-sowabat, halkyň haky, zalyma garşy göreşmek, adalat üçin göreşmek şu zatlar meň üçin million dollarlyk jaýlardanam, maşynlardanam, hawa, o her gün Seret bir Nury aga sözüňi böleýin. gezmek, hawa, haramçylyk bu zatlardan mende beýikde durýar o zatlar. Agam Nury aga aý seret. aý 100 dollar jaýyň bahasam 100 müň dollar ony nädip üzmeli ony Müň aý gelip 1200 aý bolanda uje näçe Statistik epesini maglumatlar bolýar. boýunça hereket etmeseň şo bolýar onsoň sen mejbur bolýaň Gözel Şagulyýewanyň Jemal Saparownanyň Hörmetli Arkadagymyz diýip Hawa, şeýdip seni taryplamagyna mejbur bolýaň, mätäç bolýaň. Sebäbi sen ykdysadyýet bilen dolandyraňok, adalat bilen dolandyraňok, statistiki görkezijiler bilen dolandyraňok. Tefe-tüfe diýip bir zat bar türklerde. Tefe-tüfe üretiji endeksi diýip bir zat bar. Endeksler bar birgiden. Azyk harytlaryň gymmatlygy, bir hojalyga minimum girmeli aýlyklar, kuhnyý rashodlar, Iň pes aýlygyň möçberi. Şu zatlary sen oturyp normalny analiz edip dolandyrmasaň şu Jemal Saparowaň onsoň öwenine mätäç bolýaň. Dinduklar. Seret Nury aga ýöne seň alyp barýan işiň günde men realno özüm daşyndan seretýän ýa fake akkauntdan gelip seretýän hiç hili hiç zat ýazman öň telefon almakam seretýädim darow motiwasiýa günde günde güýç alýan erkekçe özüm Günde güýç alýan, günde güýç alýan şulaň diýýäni dogry, menem kömek edeýin. Nury aga Şon şony ýaly köpräk açmaly içinde gezip diýýärdim ýören sebäbi. adamlar i özüm ýaly adamlar güýç alýandyr diýip menem pikir etýän i kimiň zat etse barsa hökmede žalbasy bar. Ýok indi şu men size aýdaýyn meniň size ähtim şu Talyp ba men ba şu ýoluň ýolagçysy biz göreli bakaly şu hökümediň Hany, gelseň garaşyp otyrys Odundepede tudy-şudy gürrüňler bar-a, göreli bakaly. Eger men seň türmäňden gorksam, eger men seň Odundepäňden gorksam, menem siz ýaly züwwetdin bolaýyn-aý, haramzada, ogrular, korrupsionerler. Eger siziň şu türmäňizden gorksam, Siziň zulmuňyzdan gorksam, men häzir maşgalama duşup duşmana garaşyp otyryn. Enşalla olar bir gelsin, çünki meniň ýüregimde uje bäş ýyllyk hasrat bar. Şoň üçinem men öňem aýtdym, öň bir wideo-da çekipdim. Oppozisioner diýýänler, siz nämä garaşýaňyz? Maşgalaňyz ýanyňyzda, çagalaňyz ýanyňyzda. Haja garaşýaňyzmy? Hajydan bir molla gelmelimi diýip bir wideo çekipdim. To ýest men men bir zada garaşýan, çünki men içimdäki o hasraty gidermesem bolanok. Çünki men öýden çykamda diktatora garşy göreşjek, men aktiwist boljak, men näme boljak diýip gaýtmadym. Ýöne wakalar birden-birden şeýle boldy-da, gelişdi dänim. Men işem goýdum, zadam goýdum. Men-ä diýdim, bar işim şul etjek diýdim. Muny diýdim, işlejek däl diýdim. Allatagala yrsgyn berýär diýdim. Bak, bilimi Hudaýa ýassadym. Diýdim ki, Eý Allam diýdim, men-ä şu ýola ýörejek diýdim. Muňa diýdim, bir giden zatlar diýýärler, ynha, puluň bolmaly, aý, on million, 20 million dollar puluň bolmasa hiç zat edip bolmaz diýenler boldy. Aý, men diýdim, pul gazanýançam diýdim, on ýyl geçjekmi, ýüz ýyl geçjekmi, oňa ýetjekmi men, men bilemog-a diýdim. Ynansaňyz, Istanbulda men şu ýola başlamdaky ilkinji günümi aýdyp bereýin. Dört sany oglan bolup kwartirant bolýardyk. Bulaň içindenem iki sansa, iki sansa Zuwwetdindi, birem Baýrammally oglandy, batyrgaýjady ol. Dört bolup ýaşaýardyk, müň lira arendasy bardy, bak. 2020, 21-iň ýanwar-fewral aýlary. Müň lirady. Şo müň liranam dörde bölseň 250 lira. 250 lirany töläp bilemokdym. 250 lirany töläp bilemokdym. Onsoň ýanymdaky gülçülige gidýärdi. Gülçülik diýemde, o bir ýerik gidýäňde ýolka ekip çykýaň, çukur gazýaňda ýa joýa gazýaň, şon ýalak eli pilli agyr işler. Günüňe näçe berýär agam diýdim, ýüz lira berýär diýdim. Men gitjek diýdim. Hepdede iki gün, üç gün gidýärdim. Aha, diýdim, arendama tapdym diýen, agam indi men gitjek däl diýen. Boldy. Olam şo başlygyna aýdýar, abi eleman lazymmy diýýär, ertir diýýär, lazym diýýär, git diýýär. Onuň agşamsyna ertir gelmejek bolsam men ýaryn gelmeýjem diýip gaýdýan. Men şu arendamy tapaýyn diýdim komnatymyň, birem kuhnyň rashodymy tapaýyn boldy. Şeýdip başladym şu ýola. Şolar ýalak nolda başladym ine, şolar ýaly nol. Men şonda-da etjek şuny diýdim. Yrsgy beren Hudaýdyr diýdim. Başda açdyk şu TikTogy, şonda-da TikTokda başladyk. Ondan derrew müňe ýetdi gizläp. Soň ýadyňyza düşýän bolsa, şol deňiziň kenarynda menem iş gözleýän zat diýendirin şonda-da. Şatlyk Şehiýew gelipdi, Watan dönügi sen näme diýip özüni döşüni açyp gelipdi. Sen kim-aý diýdim-ow, ýüzümem açaryn gerek bolsa diýdim. Ine açdy-a otyrsa. Indi biz bararys diýýän bolsak, onam ederis, howlukmaň. Gorkýandyr öýtmäň. Ýöne wagty-sagady bar. Ýüzümem belli bir wagtdan soň açdym. Onam ederis. Ýöne Nesip men bir bolsa zady bilýän. Akyl Allatagala beripdir. Allany synamak gerek däl. Eý Allam, men onunjy etaždan böksem, sen meni öldürermiň, öldürmezmiň diýmek gerek däl. Düşnükli zat, onunjy etaždan bökseň näme boljagyň. Allany synamak gerek däl. Aklyňy ulan. Muňa gorkaklyk diýsinler. Bolmanam men şu gün şu gün efir açyp, şu güne çenli çykman, şu gün efir açyp, agam, watandaşlar geliň diýsem gelmersiňiz-ä, tanaňzok. Biz bir giden zatlary ýaşamalydyk şoň üçin iki ýylyň üç ýylyň dowamynda görkezmelidik. Başymyza gelýän zatlary edýän zatlarymyz bilen tanamalydyňyz. Hawa siziň aklyňyzy ogurlajak bolanlar boldy, ýorgany özüne çekjek bolanlar boldy, men barada bir giden sen hökümet bilen işleşýäňä diýip düýn-öňňunam Ana Geldi Kärizow. Sen hökümet bilen işleşýäň-ä diýdi. Menem aýtdym, erkek bolsaň indi sud et. Bolsa gidip başga ýerde bersene. Ol ol ýaşulyň kellesi gowy däl öýdýän Nur aga. Çaşa döndürdiler. Bul adam gowumyka, erbetmikä diýdirdiler. Şol adamyň kellesi kän gowy däl öýdýän Nur aga. Çygylyp çygylyp gürleýän aýtýaňyz däm. Ol-ow bir sany bir mil Çöp näçe diýip ýedi näme milliard näme. dollar utduk diýip otyr-a. Ýa Onam 7 utanlar milliard dollar. utýandyr. Nädip utýaň-aý seň Ertesi eliňdäki dokumentde hiç zadam ýazanok, o görkezipdir, goýupdyr, menem iňlisçe düşünýän. Üstünde Birleşen Milletler Guramasynyň adam geçenok. Gürlände-de Birleşen Milletler Guramasy bize 7 milliard dollar bermeli etdi Türkmenistana diýip gürleýär. Moşennik-ow, moşennik. Prosto gaharym gelýän zady özlerä bir iş başaranoklar. Iş başaryp biläýjek adamlaram şul işi etsin diýenoklarda. Ýöne garalap otyrlar. Ýorgany özlerine çekişip, Ýa, hökümede işleýäň-ä sen diýip. Eý, hökümede işleýän bolýanmaý men şunça wagt şeýdip göreşsem? Men aýdýan. Agam hakykatdanam bermeli etseler kime agram düşýär ýene halka agram düşýär. Ýene Halka halka agram zyýan. düşýär. Koneçno, onuňam ýedi milliard dollar oýunjak Olar zatmy ol? halkyň Ullakan summa. Näme aladasyny üçin oňa edýän bermeli adam o? däl. Sen Halkyň sen aladasyny nirden edýän. sen nirden atyňy ýene Akgül Sapar goýupdyr Erkin TV-de. Görüň şu ýedi milliard dollar şonuň at atçylyk nemesi barada, ogurlan zatlary barada. Ana Erkin Erkin TV-de goýupdyr, dört gün bolupdyr goýupdyr. Gidiň-de görüň. Şoň şoň barada aýdan zatlaryny. O Ors döwründe hemmämizem deňdiklaý birden birdenka seniň at sehiň bardy bir giden atlaryň bardy eliňden aldylar näme etdiler näme etdiler. A sen türmede oturdyň oňa seretseň. Türkmenbaşa hatam ýazdyň men ýalňyş edipdirin atam sen sen rehim et diýip meni bagyşla diýip. Ýa men etdim sen etme. Gürletseňem ýene bizä hökümet işleýärmişik. Onuň şu şu zatlary edip oturanlary siz tanaň prosto wagty sagady gelende. Men olar bilen Agam diňe olar sudlaşaryn. Sudlaşaryn men. Men men Gurbangulam däl, Serdaram däl. Men men aýdaryn adwokatyma. Maňa eden töhmetleri ýutublarynda durmy dur. Şahsyma, mertebäme ýetili zatlar edýäm hawa. Türkmenistanyň içinde-de edip bilerler. Tapawudy ýok. Nury şagal näme, özlerem şagaldan beter uwlaýarlar. Adwokada bererin, bar çäresini gör kanun esasynda. Maral Nüşer 250 million. Agasyna çydaýarmy? Ýene diýsin, zyýany ýok. Men zato meni baýatýar, näme ony. Oň üçin türmä basmaly däl-ow. Diýdi diýip, goýdy diýip. Türmä Agam basmaly olar däl-ow. öň Otur, ýurdy diňe soýup gaýtam gidenler. sudlaş. A agasyna çydasa, ýene Türkmenistanda ýutubam açmaly, tiktogam açmaly. Prezidentmiň sen? Goý seni tankyt etsinler, goý. Ýagny Sen birazjyk geçirimli bolmaly eýýäm, iliň öňüne düşdüň, her hili adam bolup biler, diýip biler, goýup biler, ýöne sen halk üçin bir zat etseň, halkyň özem berýär oňa jogabyny, saňa galdyranogam daže. Nury Häzir aga, şu wagt Nury aga, ýüzüňizi açyp hökümeti soýup gürlärdiňiz giden ýaňkylara adam. gelenlere welin siz häzir hökümetde adalat bolmansoň siz edeňzokda şony häzir hakyky Türkmenistanda agam otyrys hemmämiz Ýüzüňizem açyp arkaýyn gürläp bolýan bolsa, wideo-da çekip diýersiňiz, Eý, şunça-şunça işler edip durka sen şeý diýýäňmi diýip, jogap berersiňiz-ä. Agam bir miçik bir zat aýdaýyn, olar öň ýurdy, hökümedi soýup giden adamlar, ýaňky ýedi milliard utdum diýýänleý, şol töweregindäki, Hudaý saklasyn agam olar başa gelse bara, bularça-da bolmaýar, bulardanam beter bolar olarlaý. Hawa. Nury aga agamjan saglygyň sagaman Alla kömek bersin Talyp agam saňada baryňyza udaçi menam işe gitmeli. Bolýa. Bolýa Hany minnetdar. habarlaşarys agamjan saglygyňyz Inşallah. sagamanja. Medinem Inşallah. siz ýa seniň ýalaklar ýaşaýandyr öz ýurduňda. Ýüzüň sypatyň aýdýara seniň nähilek ýaşaýanyňy. Kim diýýä? Medinäm diýilýän gelip memleketdedir-dä, akyl satan bolýa. Kime gerek agy gürleme senä aç bolduň ýöne öz ýurdumyzyň rahatlygyny hiç zada. Aç bolamyzsoň başga ülkede ülkä gelip gürleýäsdä. Seniň ýalyk onuň munuň altyna girip dänim şolar ýalaky haram çörek iýseň onda kösenýän ýok hiç kim kimsede kösenmeýär ki. Aý bular bara gelip şu aýdýan zadyňy ýüzüňi açyp bilip gürläbiljekmi diýýäň ony Evet. gürläbilenoklar-ow çünki öz Seniňki evet öz seniňki sözüňi gibi ýüzüne atarlygy on tonna makiýaž ýapsaň ýüzüňi ýuw gitde. O şeý skap skarpionyň sen motormy minilýän diýişine barýa seniň ýüzüň. Hawa, men bara özüm oturyp oturyp bara. Näme ýalan sözläp otyrsyňyz? Hä? Hä, dogry Hudaýa söz. şükür döwletimizde hemme zat isleseň işläp ýös, ýaşap ýaly. Hä, gowy ýaşaýansyň sen onda. Ýag iýýäs, Dollar alyp ýüpek bilýäňmi bankdan? geýýäs. Bankdan Hä. dollar alyp bilýäňmi? O Arzuw. dönükleň dönük diýýän zady bärde işlemäýin. Näme işde Aý bankda gerekkä maňa dollar. Sen ilki Maňa dollar narmanjy nämä gerek? internet Hudaýa tapsana şükür aýal manada her zat bolsun dur. Narmanja Edýän VPN bolsaň tap sesiň doňarsyň. bölünýär. Hawa, narmanjy. Aý internet nä gerek? Internet Hudaýa şükür hemme zadymyz döwletimiz asuda parahat. Gerek bolsa efire girme-de, ullanma-da, çyk-da. Dönük siz dönük haýyn. Siz dönük, siz dönük zalymlaň ýanynda durýanam zalym durýan. Eý hudaýsyz. Utanow aýdýan zadyňa sesiňä ullakan aýalyň sesine meňzeýä. Özüň bile deň öz milletdeşleň öz ildeşleň öz raýatdaşlaň kösenip ýör halkyň ýarsy daşary ýurtda körmi sen şo zatlary görmez ýaly Kösenip ýör näme düşünmez üçin şu ýaly. taýda işläňizok. Näme üçin Iş şu barmy taýda iş işläňizok. kelle iş Birden barmy. baýap bolýam nirde birden baýap bolýa. Hiç kim birden Aý baýamanda bolmanda çykanok. biriniň tualedini gazýaň-a şu wagt. Şonda-da berýäle bäş manadyny. Sen şo tualet gazyp gazanýaňmy? Dönük diýerler Sen size. nädip Siz gazanýaň nirede Arzuw? bolsa-da ýol tapmaýaňyz. Arzuw sen nirden gazanýaň aýtsana dönük watan duşmany Hudaýa halk şükür duşmany. işläp gazanýan. Halk duşmany. Işläp gazanýan döwletimizde işläp gazanýan. Nädip Siziňki işleýäň? ýaly Aýt o taýdan birinden pul alyp, Näme bu işleýäň? efire çyk diýip şeýdip gazanama. 60 dollar bilenmi ýa? Aý işleýän-dä, näme işlämde näme? Ýo, dur dur. Işleýän-dä. Aýlyk näçe alýaň? Siz aňyrda biri geple diýip 5 manat bilen şeýdibem çaga ekleýäňiz. Gazanýaňmy? Hudaýa Sen şükür döwletimiz namyssyz parahat. gepleme. Arkadagly Namyssyz Serdarymyzyň gepleme. jany Sen sag, başy ýaman dik erbet bolsun. töhmet atyp otyrsyň. Hudaýyň öňünde Serdarymyzyň sag bolsun. Näme üçin Birje munt doganlar, birje munt Aňyrda, gardaşlar. aňyrda bar-a, aňyrda. Birje munt garaşaýyň-da, Garagum. Ikisi aslynda gürleýäňiz. Arzuw, diňle, Arzuw. Näçe Sen şu berýänler, wagt gaty aýtda. erbet töhmet atýaň. Sen Näme? Hudaýyň öňünde jogap bermäge Hawa. taýynmy şu töhmediňe? Hudaý ýok Arzuw, Näme Hudaý töhmet ýok. atýan men? Sen ýaňky aýdanlaň barsam töhmet. Näme üçin töhmet atýan? Hemmesem töhmet. Men Näçe manat men alýas, ýaňky onuň aýdanla aýdanmy? bilen işim ýok meň. Anna, Elçiler pul Anna. alany, pul alany sen Anna gözüň barada bilen gürleýän men. gördüňmi? Bolýa Gürleýän. Nurandan, Nurandan puluny görkezjek men saňa, näçe puly bardygyny görkezjek, gel. Nurannanyň ine gapjygym ynha, ine gapjygym. Ine gapjygymdan çykarýan. Ine Nurannanyň Ýo, o taýda aňyrda ikisimiň aňyrsynda gürlemän, öz watanyňyzda gül ýaljak bolup işleseňiz bolmaýamy? 170, 175 ýewro puly bar. Işledik. Nurannanyň, Näme peýda? Nurannanyň 175 ýewro, 175 ýewro pul üçin edýänmi ýa-da bar aýdaly 500 bersin-dä. Sen etjekmi şu 500 ýewro pul bersem şu zatlary? Sen Ýo, etjekmi? gün Sen aňyrda etjekmi? ýurt daşynda işleýän kän-ä ýurt daşynda Ýok, bar, işläp şeýdip bar ýören pul ýok berýän ýöne. diýdiň-ä, dur, Siz bar edip pul ýöňüz berýän şu diýdiň. biderekligi. Maňa berilýän puluň iki essesini saňa berjek. Başga Mysal üçin. döwletlerde uruş gidip dur, nämä gerek uruş Maňa puluňyz gerekkä. Siziň Döwletlerde uruş puluňyz gidýär, wapşe bolýa, gerekkä maňa. Näçe ýurtda uruş gidýär sen şony Aý, aýt. biziňkä uruş Ähli döwletde uruş gitýär. Öýüňizde parahat oturanyňyz nämä degmeýär? Ýurt bar şolaňam dört sanlygynda uruş gidýär galan 196 ýurt näme o ýurt dämi olar. Näme üçin diňe bolgusyz ýurtlary mysal getirýäňiz aý normalny ýaşaýan ýurtlary mysal getirsene sen. Bizem normalny ýaşaýas. Ýüzüňi açyp gürle diýseň-ä ony edibilmersiň. Normalny ýaşaýas. Ikisimiň aňyrsynda siz öz bara siz öz siz öz garyndaşlaryňyza şeýtmek bilen siz öz dogan gardaşlaryňyza zyýan ýetirýäňiz. Dogan garyndaş ýokda bizde o Öz ýüzden bärde döwletimizde ýaşaberiň Bolýa spokoýna. bir bir birje bir şuňa sorag beräýin-dä. Dogan Dogan garyndaşlarymyza garyndaşlarymyza näme nädip diýip ýetirýäs? zyýan ýetirýäs sen şony aýt. Nädip ýetirýäs mysal üçin? Hawa aýdan näme diýip Aý zyýan biderek ýetirýäs? zyýan ýetirersiňiz-da. Ýo näme Özüňiz mysal üçin aňyrdan näme diýip gürläp ýetirýäs? oturýaňyz. Ýok. Bärde-de ola kösenmelimi? Näme diýip kösedýär biziň dogan Hä, garyndaşlarymyz? diýmek, Şony aýt bir diýmek bir. kanun ýok ýurtda we gül ýaly ýurt Ýo diýjek Nura bolýar. Aý Nura birden Nura azar Nura bir berler-de, minut. hany şol oglan nirede, şol oglan Ýo näme näme etýär üçin diýip azar hökümediň haky berilmezmi? barmy beýdip dogan garyndaşlarymyza zyýan ýetirmäge haky barmy hökümediň? Bir adamyň edýän zadyny başga Näme biriniň hökümet talap näme etmäge etýär haky size? barmy? Siz Waý. Azar berer diýip otyrsyň-a sen şeýle. Hökümet size hiç zat edenok siz meslikden etýän zadyňyz siz ýaly bara daşary ýurda gidip işläp ýören sesini çykarman gül ýaljak işläp bärdede Sen ýaly jaý däniniň günä satyp çörek iýipdäm taşşak göterip ýörenden affedersiniz. Git sen Haram orda çörek iýip otur. ýören how haram iýip ýören Haram bulam dogry. şol. Sen ganjygy gel-de ýüzüňi aç-da gürlesene gürläbilýäňä. Ýokara çykyp akyl satma Men bara oturma musur. göwünýänime meni bagyşlaň welin bara şun ýaly şun ýalak namyssyz, mertebesiz, oňurgasyz adamlardan doýdum. Şul adamlar ýurdumyzyň bara gowulaşmagyna Ýanoklar. Seret gürleýän zadyna. Diýýän Agam zadyna o seret. bolsa haram iýibilmeýär bularlaý. Nime diýýär? Balam daşary ýurtda bok ýuwýaňyz diýipsiň. Zato daşary ýurtda halal pul gazanylýar. Haram Memleketde dogruň tü şol Aşgabatda jelek. orda burda günä aýyp iş edip pul gazanylanok. Hudaýa şükür ha Jelek bok dogruň. ýuwulsyn tualet ýuwulsyn halal gazanylýar para. Merhemet gutardow mende hudaý barow. Şoň üçin men prezident bolasym gelok. Mende uje bara şu iminno şulara garşy şeýle bir içimde neme döretdä. Men şu sizi aýryp goýasym gelýär prosto ýaşlara goýýanam men şonda-da bilýän şu tigirläp äkitjek äkitjegiňizi. Şoň üçin meni meni bara hiç haçan şu başyňyza baştutan etjek bolmaň bolmaýanam men. Ýöne men şu haramzadalar bilenem ýaman merhemetsiz bolasym gelýär ýaňky ýalylara. Sukaň gutaranlary bar-a, halk duşmanlary. Halk duşmanlary-ow olar-ow. Bulara nebsiň agyrmaly däl-ow. Şular-da şu, şu iminno şu jelepler-de hökümediň götüne şemal çalyp edýäniň dogry, hawa, sag bol Arkadagym, minnetdar Arkadagym diýip götünden şemal çalýan şolar. Şulardan Ýok, başlandy. gara biriniň haýsam bolsa bu haramlaň biriniň jelebi ýaňky bagyşlaň sögýände ol indi Şeýle şondan bolmalyda şeýdilýär ýogsam ol. normalny adam bolsa gelip göti bişmezdi. Obычny normalny halkyň adamsy däl ol şo taýdakylaň bir haramyň biriniň jelebi ollaý. Gelip ýo ýüzüňi açyp gürle diýeýin, etmeýäň bilýäň ertirki gün halk aýaga galanda seni tapjagyny bilýän. Sen etmeýäň şoň üçin ýüzüňi açyp göreş diýibem Ýüzüne bilmeýäň. ýüzüňe gözüňe kirpik on kilo şpaklýowka çalaňdan gotur halal gazan daşary ýurda çykda. A bul oglanlar bul bul oturanlar näme üçin ýüzüni açanok? Çünki hökümet namart. Hökümet konstitusiýada 42-nji maddada söz azatlygyny kepillendirse-de namart özüniň çykaran kanunyna Özi özi bo boýun bolanok. özi boýun alla ýaňy garyndaşlaryňyzy kösärler diýip. Hawa. Bilýär-ä haramzadadygyny o biziň hökümetimiz. Gaty gowy bilýär onda-da. Ýöne-möne-de däl. Nädip Bular gazanýan nebsini Hudaýa agyrmaly şükür däl-ow. Keşa men nähili Bular gazanýanymy çüýretýär-ow. aýdyp bereýinmi halal Bular nebsini gazanýan. Näme üçin siz. Şu sagatda gelip şo gelnejeler girýän görýän bolsa diýmek bar-a Nura yrgyldap başlady bulaň nemesi. Gorkýarlar agam gorkýarlar Şolaň şondan şeýdýär. garyndaşlary ýa ýegenleri hezilleri zatlar bolup biler şular gelýänler bolmasa Arzuw sen patyň haramzada bolmaly adamlar Hudaýa şükür halal para gazanýas. Bular bara kime gerek Sen doganjygym özleri halalzada bol. haram iýip haram iýip Öýle öwrenşensoň her kimem bolmaly-da. haram iýýändir öýdýär bularlaý. Her kes öýle sanledýär ebet. Każdy sudit po swojej mere isporçennosti diýýär orslar. Ýok, nesip bolsa 2025-nji ýyl howlukmaň watandaşlar. Şu zada nokat goýýas nesip bolsa. 2025-nji ýyl. 2025-e-de galar öýdemok men-ä, dogrymy aýdýan. Bu halkyň gyýbyldaşy, yrgyldaşy bilen. Şäherde bir bir kružuk aýlap bolanokmy gygyryp, hany bir zat edip bolanokmy bu halky? Ýa ýol ýapýaňmy, näme etýäňmi, eliňe mikrofon alyp bir halky çagyryp bolmaýarmyka? Aý görýän welin bar-a, şu türkmen halkynyň taryhynda-da bar-da şu zatlar. Şo öňünde Baýram han, Dikme serdar ýaly, Nurberdi han ýaly öňünde bir özlerine bir han belläp, şoň arkasyndan ýöremese bir hili türkmen halky özbaşdak ýöremegi öwrenmändir-dä. Men şo arzuw edip geçdim-dä şony özleri edip bilse diýip welin. Görýän welin, çykyň Mary Baýramaly ýoluny ýapyň, çykyň Çärjew ýoluny ýapyň, çykyň Aşgabat ýoly ýapyň. Ýapyň ýany. Gardeşim ýok, bolanok-ow bu diýiň. Ýoly ýapyň, iň gowy zat ana şo. Birinji ediljek zat ýoly ýapyň. Hereketi çäklendiriň. Arzuw seniň ýalaka berýändirlede altyna salyp parany. Ýuwaýsa tualedi bolýamy özüň ýuw sen şo tualedi. Arzuw seniň ýalykyny altyna salyp aý affedersen onuň üçin berýändirle parany. Ýa blok edeýin-de şony bir munt şu taýdan. Arzuw bar Arkadagyň şäherinde Arkadagyň öýünde ýaşa. Men saňa Altyna girde ýaşa halal para gazan sen şo halal bolýandyr seniň üçin. Sen sen ýalaklar meň efirimi görmäge-de laýyk däl. Sensizem alyp çykýas. Sen Arzuwjan goşulmaý bize, zyýany ýok. Goşulanlaram ýetik bize. Goşulmaý sen. Sen bolmaňda-da bolar. Ýaň gördüňmi iki sany 35 level bilen 39 level mi näme ýegenler gelip gitdi. Hawa, goşulanlar gitdi. Hmm. Atlarynam üýtgeden bolup gelýär. Şolaň şolaň şalabalary ho bular ýaňkylar şolaň şalabalary. Şolaň aşagyna girip, aşagyny süpürip ýören bihaýa bir topar. Goşulmaý sen zyýany ýok. Sag boluň ýöne gaty köp adam gelip girip çykyp durdy şu gün welin Türkmenistanyň Garaşsyzlygy uzaga çekmez. Zyýany ýok. Hany göreli bakaly. Türmä salşyňyzy göreli siziň nädip türmä salýaňyz. Göreli. Zyýany ýok. Eger maňa Allatagalla şon ýaly edip ölmek ýazan bolsa, ine, başymyň üstünde ýeri bar, Alla maňa şon ýaly edip ýazan bolsa. Başymyň üstünde ýeri bar. Diýmek günälerim bardyr, günälerimiň nemesidir bolar. Zyýany ýok. Ýöne men bir zady bilýän, siz haramzadalar ýanym bilen sizem alyp gitjegimi bilýän ýöne. Hawa. Meni öldürip, arkaýyn oturmarsyňyz. Ondan soň göreş meň men ýokkam meniň on essäm boljagyny men size 100% garantiýa berýän. On essesi bolar. Her kes aýaga galyp ugrady. Artyk adamlar bykdy ki. Bykdy konýeçno how bykdy how bular sapsym how ikilikçi how bular how ýurt dolandyrmanam bilenoklar ykdysadyýete-de düşünenoklar adalat näme oňa-da düşünenoklar e menä şu Agam Şat magazin sende ýurduň söwdaň içinden bilen bol. ýurduň içinden girip başlan bolsalar znaçit agam bul poýuz ýöredi. Ýürek eý ýüregim bulanýar how şuny görýän ana şuny görýän ýüregim bulanýar ynanýaňmy şuny ýalak çykyşlary görýän-ä, seret. Nah ýüplügiň önümçiliginde 148 bütin ondan iki göterim, nah matalaryň önümçiliginde 129 ýarym göterim, gön önümleriniň önümçiliginde 123 bütin ondan iki göterim ösüş depgini gazanyldy. Türkmenhaly döwlet birleşigi boýunça önüm öndürmegiň meýilnamasy 100 bütin ondan bir göterim ýerine ýetirildi. Döwlet haryt çig mal. O näme üçin eger hemme zatda meýilnamalary artykmajy bilen ýerine ýetirýän bolsaňyz, hä? A näme üçin işsizligi azaldyp bileňzok onda? Hä? O näme üçin türkmen halkyna iş berip bileňzok? Hü? Näme üçin aýlyklary ýokarlandyraňzok? Siz siz meýilnamalara görä gidip barýan bolsaňyz, näme üçin inflýasiýany peseldeňzok? Hü? Inflýasiýaň nämedigini bir bilýärmikä bular? Inflýasiýaň nämedigini bilýän barmy eý hökümediň içindäki ykdysadyýetçiler? Prezidentiň bärsindäki maslahatçylar? Bilenok-a bular, hiç zady bilenok-a bular. Agam O näme üçin inflýasiýa sözi hemme zat gadagan ösýän edildi, bolsa, gadagan o söz. hemme zat ösýän Gadagan bolsa, edildi. näme üçin adamlar zeýrenýärler? Aýlyk nämä ýetenok, hiç zada ýetenok, şu ýetenok, bu ýetenok diýip näme üçin zeýrenýärler? Näme üçin adalatyňdan zeýrenýärler? Adalatam pula durýarmy? Adalaty şeý diýipjik, kanuna seredipjik, kanuna şuny diýýär, senem şu. Kanuna şuny diýýär, senem şu diýip gidibermeli zat. Näme üçin adalatdan zeýrenýärler? Bir giden Myrat Düşenf ýaly oglanlar näme üçin türmede ýatyr? Hü? Beýleki aktiwistler näme üçin türmede ýatyr? Mälik Allamyradow, Döwran Ymamberdiýew, Döwran Ymamow, onnoň ýene Röwşen Kylyçow, Maksat diýip bir oglan bar ýene. Näme üçin olar türmede? Hı? Götünden gorkýarlar. Basýarlar onam alyp. Menem basyň-ow. Şu şolaryň şu meň bilen bilelikde halkam girýär yzymdan gelýär şolaram. Şony Nuryny basan bolsaň, Talyby basýan bolsaň menem basyň diýip gelýär gönümel. Bassaň basar. Düýn gün türklerden-ä gördüňmi? Erdogany protest etdiler. Erdoganyň konferensiýasynda bäş, dokuz sany watandaşy çykyp protest etdiler Erdogany welin plakat bilen sen diýdi Eger on ýaly bolsa diýdi, näme üçin diýdi, Palestina gitmeli gämäre rugsat bereňzok diýdi. Izraýyla gitmeli gämä rugsat berýäňiz diýip. Ýygnak gidip durka ýerinden turup diýdiler, protest etdiler Erdogany. Tutup tutup basdylar welin, eger diýdi, şu zatlary aýtmak jenaýat bolsa, onda menem aýdýan diýdi gaýtam, başga watandaşlar wideo çekdiler-ä. Eger şony aýtmak jenaýat bolsa diýdi, onda menem aýdýan diýdi. Özgür Filistin diýýän men diýdi. Hawa. Başga-başga şol näme. Nämedi şo gämiň ady? Şo gämi şo gämilere rugsat berýäňiz diýdi. Jenaýat bolsa şu zatlary menem aýtjak diýdi gaýtam watandaşlar. Ine görýäňizmi türklerem göreşip ýör öz watan ýurdy üçin adamlar. Öz ýurdy üçin. Şolar türmä basylsa-da gürleýärler. Şeýdip alynýa. Soňam gidýäňiz Türkiýede demokratiýa bar. Türkiýede erkinlik bar menä Türkiýä gitjek. Gitmäň. Gitmäň. Türkmenistany düzedeliň. Haýsy ýurt o ýurtda gowy, bu ýurt gowy diýip şeýdip ýörmäliňde geliň ýurt düzedeliň adamlar. Ýurdy düzetmesek bolanok, başga ýurdumyz ýok çünki. O beýdip özüň çykarsyň da ýu türke, özüň çykarsyň da haw zor etse. Dogan garyndaş, daýy daýza hemmesini çykaryp bilmersiň haw. Bolmaz a alo. Ýurt düzedeliň adamlar. Siziň özüňiz çykanyňyz bilenem O ýurduň içi düzelmese bolanok. Çagalarymyza näme diýjek-ow ertirki gün utanjak dälmisiňiz-ow? Häzirki on dokuz-ýigrimi ýaşyndaky okuwçylar gözüni açan bäri Gurbanguly, gözüni açan bäri Serdar. Gözüni açan bäri Gurbanguly bilen Serdar. Uje näçe ýyl boldy? 2006-njy ýylyň nemesinde öldi, 2007-de geçdi. 13, 17 ýyl. 17 ýyl bäri şular 19 ýaşyndaky, 23 ýaşyndaky gyzlarymyz, okuwçylarymyz gözüni açany bäri Serdar-da Arkadag, Arkadag-da Serdar, Serdar-da Arkadag. Paşolyň gidiň sen-aý bar-a ýurtdan. Eşek satyp ýurt aldyňyzmaý siz? Dört ýyldan bir sapar çalyşmany oňarmaýan bolsaňyz, halkyň özi çalyşýar siz nesip bolsa. Serdar Berdimuhamedow adalatdan daşlaşýaň. Gaty daşlaşýaň. Dogan garyndaşlaňa goraýaň hä? Şammy-şumurlary, ýaňky ýaly göt berenlere çäre göreňok hä? Biz ýaly adamlar gelip gürlese diýýäňiz. Bardyram ýaňky Arzuwyň profilinde suraty zady. Çagyryň ertir şonam. Beýleki watandaşlary çagyryşyňyz ýaly. Biziň biziň tarapda durup sen tankyt edýäne çagyrýaňyz haramzada göt berenler. Pituh, pidarazlar. Özüňizi tarapyňyzy çalýanlaram çagyraňyzok. Ikiýüzli, litsemer, münafyk bir topar bar-a. Adalatly boluň da-how. Çagyrdyňyzmy, olaram çagyryň indi. Hökümeti gollasa gollap geçsin. Meň efirime gelip düýnjük bir bir ildeşimiz geldi bir ildeşimiz düýnjük watandaşlar. Bir gyz okuwçy geldi ýadyňyza salyň. Evet. Bir gyz addy şu zatlar gürrüň berdi. Ökde gyz eken, maladets gyz eken. Eýýäm şoň profilinden giripdirler. Suratyny tapypdyrlar. Onuň Türkmenistandaky maşgalasyna barypdyrlar. Eýýäm açan. Wah diýdim sen Profiliňi neme etmeli ekeniň-ä suratyň bar bolsa aýyrmaly ekeniň-ä diýdim ol. Ýoý men-ä gorkamok diýdi bolup geçsin diýdi. Näme etse şony etsinler diýdi meniň tagam diýdi Türkmenistana dolanjak aladam ýok diýdi. Mert gyzana görýäň agam türkmenleň erkeklerinden erkek şo gyzlar. Bolup geçsin ýöne men diýdi şony aýdaýyn diýdi şol. Garagum sebäbi bara o ýegeller pegeller bilen çörek iýmeýänlidi altyna girip affedersiniz. Olar ýalyky altyna girip däme o aşakdan şakgy-şukgy ýazýalar-a, aý näme näme. Ine olar ha olar ýalyk aňsat çörek iýýä. Daşary ýurda çykyp mert gürleýänler iýmeýä. Halal para gazanýala. Ýatyp iýýänler Türkmenistanda ýatyp çörek iýýänler aşakdan gelip boş-boş ýazýalar. Ýa, eý. Talyp ýatdy öýdýän, sesini ýapdy, ýüzüni ýapdy. Ýo, namaza gitdi öýdýän bara. Allah kabul etsin. Arzuwlaryna ýetsin Allahym arzuwyna ýetirsin näme arzuwy bar bolsa. Arada bir ýaman ýaramady-ow, şu wagt ýene gitdi. Arada bir agam diýdi, bular diýdi, her hilek nemelerem edýändir diýdi ýöne Hudaýa şükür doga-dilegleriňiz bar a kemeltmäň adamlar gaýrat ediň. Men men bir zada ynanýan öňem aýtdym efirlerimde bir zady başarmagyň ýarysy 50 prosent doga-dileg, 50 prosendem hereket. Doga Nurjan dileglerem salam gerek. gowy nädeleňiz watandaşlar. Salam hoş geldiňiz. Waleýkim salam. Hoş bulduk gowy nädeleňiz armaňda sagamanja gezip ýörmesiňiz. Sag boluň minnetdar minnetdar. Sizler gowumysyňyz? Jan sagmy? Daşary Hudaýa şükür ýurtlardan oňat Allaha şükür. Şu taýda bir ýazgy bardy okap otyrdym nirä gitdi bu ýekejemi seçijemi näme hany nirde bu Mähirlije nirde bu Aşak Mähirlije geçirseň diýip abla girýär. gelýär. Siz Mähirlije özüňi bajym sen özüň sen düzeltmeli näçe başga wagtlap haram daşary ýaly. ýurtda sen näçe ýyllap näçe wagtlap daşary ýurtda göt süpürip bäşmak gazanyp çagaň ekläkäň. Hı? Näçe wagt öňler çagalar turandan nirä okuwa gitsek diýip turýardylar. Indi häzir haýsy ýurda gitsek göz süpürmän diýip turýarlar. Biziň halkymyz gorkak. Biziň halkymyz gorkak. Bir-biriniň götüne dykylyp ýaşaýar. Hawa. Wagty geler ýöne giç bolar. Gaty gorkak biziň halkymyz. Giç Inem şu taýda bolmasa meni takyp et, men Meňlim oglum diýerler maňa. Mähirlije, meni takyp et. Haramzadalar. Öňki prezidentimiz Saparmyrat Türkmenbaşy küşt depene bermen, men ýer depene bererin diýerdi. Şo-da bolup geçdi. Türkmen halkynyň şu ýagdaýa düşmegine ýöne oňam sebäbi barly. Türkmenbaşyňam nemesi bar onuň. Salam hoş geldiň. Dogryňy aýtmak o gorkaklyk diýip düşünýär hä käbir adam. Bir adam öňe çykyp içen derdini aýdybilenok. Bir adam etjek zady däl. Ýapaýda. Öz sesiňi ýapaýda. Bir adamyň etjek zady däl bu. Bir-birini gollap, bir-birini daşary ýurtdakylar bilmeli. Aňryň ýagdaýyny, bäriň ýagdaýyny, çagalaň geljegini, hemme zady daşary ýurtdakylar bilmeli. Ýat illerde göt süpürip bäş manat gazanyp, aýbam bolsa günde ýassyk gujaklap ýatmak, on ýyllap, on bäş ýyllap ömrüňi bermek. Indi nesip bolsa bir-birden çagajyklaňam gelip otyr yzyňdan. Göt süpürmäne daşary ýurda. Iň bärkisi daşary ýurtdan şu taýda bäş manat barmasa Türkmenistandaky lýuboý magazyna bar ýazdyran çörek berýän däldir iň bärkisi. Puluň bolmasa hiç zat ýok o taýda. Hemme zatlaram planyň ejesi türkde planyň kakasy plan ýerde ýazyp beriň diýilýär. Ew, Ataýewmi nämemi Ataýew, kim Ataýew. türkleňkini göterýär-ä. Aý sizä aňyrda çüýrükleňkini göteriňdä bizem bärde Özüňiz türkleňkini bular bara göterip halal özleri para haram gazanýa. iýmäni öwren bular özleri haram iýmäni öwrenensoň her kim haramdyr öýdýär bular özleri göterip ýörensoň her kimem göterýändir öýdýär özleri ýaly. Lolyň eşegini suwa ýakda hakyňy al diýilýä. Işiň aýby bolmaz watandaşlar. Ama öz ýurduňdaka daşary ýurtda bir gün däl, iki gün däl, bir ýyl däl, iki ýyl däl. Muny hemmede ýaşan biler, çeken biler. Ýene planyň äri heleý alypdyr, planyň heleýi äre barypdyr diýilýär. Planyň çagasy eýdipdir diýilýär. Üstüne özüň wakaň çaga terbiýe berip bolýarmy? Aýralyk bolupdyr, ölüm-ýitim bolupdyr. Näme sebäbinden bolýar bu zatlar? Hemmäňiň gözüňiz kör, hemem gorkup ýaşaýaňyz, hemmäňiz. Diňe biriňiz däl. Hemmäňiz şeýle. Hemmäňiz. 50 ýaşdan geçenden TikTokda göreňzokmy? Butlaryny şapbatlaşyp, reklam üstüne reklam. Näme üçin edýärler? On kuruşlyk gül üçin. Bir çeçek üçin. Onam onam şo şammy ýalylar etýän eken bu bildik-ä. Arka tarapdan garşydaşyna pul oklap şoňa Men jeza ýazýan berdirip. goşgularymyň baryny halk görüp oturandyr. Izdiwaç etýärler halkyň üstünden. Bir adamyň etjek zady däl bu. Bir adamyň etjek zady däl. Watandaşlarymyz gijelerine ýatmaýan bolsa, diýmek gündizlerimize sygmaýan dertlerimiz bar. Diýmek, bu meseläni biz çözmän goýmaýas-a. Gije ýatamzok ana, görüp otyrsyňyz. Daň atyp gitdi Efiriň oglan. efiriň sanyna seret agam oturan adamlaň sanyna. Ýok Ýogsam dogryňy aýtsaň bara dogryňy aýdyp bir adam ýüregini dökse-de aktiwist aktiwist. Aktiwist diýenlerinde-de aktiwist sözi bir erbet söz däl ol ýöne bilmeýän adamlar tupoýlar bir hili şo söze terrorist diýen ýalyk düşünýälermi nämemi. Geçmişiňe pikir etmeli dälde geljegiňe pikir etmeli. Çagalaň üçin geldiňmi ýat ýerlere çagalaň geljegi üçin göreşmeli. Çagalaň geljegi üçin hemme zady öňe tutmaly. Özüň üçin ýaşamaly däl diňe. Mydama daşary ýurtdan 5 manat baryp durmaz ahyry. Hudaý saklasyn. Bar prirodany goraýan aktiwist, bar haýwanlary goraýan aktiwist, bar adam hukuklaryny goraýan aktiwist. Bizem şol adam hukuklaryny goraýan aktiwist ýaly. Dogan aşakdaka sorag beräýiň-dä Myrat Geldiýew dünýäň ýüzi bulaşyk şu wagt Hudaýjana şükür bitiňiz gymyldanok asuda ýaşaýas diýä. Ew saňa bir sorag bar Güljemal bilen Süleýmanam asuda ýaşaýarmy şolar şu adam ýaşap ýörmi asuda şony aýdaýda sen erkek bol ýokaryk gallalaý. Doganjygym bular ýüzüni ýapyp fotoraf goýman ol gorkak näme diýilýär ol tilki üzüm aýtyp bilmän püýşdýär şon ýaly uzakdan Gorkak gorkak namart bular hökümeti gollaýaňyza açyňda ýüzüňizi erkek ýaly hökümet size hiç zat edenoga açyk gürläňdä geliňde ertesi gün halkyň ýüzüne tüýkürjegi bilýäler şoň üçin açybilenoklar bular halkdan gorkansoň şeýle. Asudalyk ýok Türkmenistanda diýýä usyrda. Biriniň öýüne gelip, birini urup, saçyny syryp bilýän bolsalar nirden asuda bolýar o ýurt? Şoňa asuda diýýälermi? Ýa bir çaga finalda birinji ýer alan bolsa, onam urup öldürseler, oňa-da asuda diýilýärmi? Günüň-günden watandaşlar günüň-günden hassalar bir däl iki däl tiktogy görýänsiňiz. Her kimden ýardam isläp ne gözel gelin-gyzlarymyz ýumruk ýaly çagalar tiktokda bäş kuruş sorap nädip ýatyr. Olaram gadagan Hassalar edipdir-ä. günüň-günden köpelip barýar. Olaram gadagan edipdir-ä o hassalara-da tiktoga çykmaň indi görsek sizi türmä basarys diýip gorkuzypdyrlar-a. Wiý, bir näçe sany hassa bardy-da ýüzüni açyp şeýdýän. Wiý, şola görnenok diýýän asyl. Olaram gorkuzypdyrlar-a bu haramzada kömek etmekden geçen. Kömek etsinler onda özleri beýle dogan şeýleler bilen bagyşlaň welin. Bulara bildirenok-ow bular-ow sen aç öldüňmi sen Ölsegem gynanjak kösenýäňmi ýeri ýok bulaň. bolnoýmy. Adam däl-ow bular-ow. Tiktoga 150 müň dollar, 125 müň ýewro podarka beribilýärler, ýöne bir görgüli 5000 dollarym ýetenok diýse şoňa beribilenogow bular-ow namart haram-ow bular. Pidaraz şolar ýalam pidaraz bular. Şolar ýalam. Merhemet duýgym gutardy-ow meň-ä şulara garşy. Dogrymy aýdaýyn, mende merhemet ýok şulara garşy. E graf gel ýokaryk galyp gürlesene kim ýalan maglumat ýaýradýa gel Ýok-la, galsana graf. ýokaryk. Näme ýalan Erkek bol ýüzüňi maglumat? aç danym gelde Näme gürlesene. ýalan maglumat ýaýradýaň? Gözüň körmi ýok toýmaz? Gözüň körmi seň? Hä? Doganjygym Gulagyňam bagyşla ker, welin gözüňem bara kördür. bulaň köpüsi Haýwan Doganjygym zähmet. bagyşla sözüňi bölýän diňle bulaň köpüsi bara hä öýüne baryp bara gözüniň öňünde Gel maşgalasynyň namysyna Talypjan, gel degselerem sen bir bara gel. sesini çykarman oturar-ow bularlaý. Gaýtam öz heleýine süýşäý-dä menem birazajyk nebedäýin-dä Talyp diýerler kameraňy açaýda men haramzadalar. ýalňyşyp ýapdym. Hany bolýa Nury dogan. Ýok. Men çykdym. Otur otur. Arkadaşlar hemme janyň Dogan. janyňyz sag başyňyz dik bolsun. Dogan siz bir ýitmäýiň aram aram o men bir sizi tanaýan-a men. Bilýän men öň gurbet dik gelýädim. Bilýän-ä. Gelip duruň watan üçin. Bolýa bor. Şu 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 gazanda siziňem duzuňyz bardyr men şony aýdaýyn. Hawa mugallym. Sizi hormatlaýas. Siz näçe gelseňiz bara adamlaň aňy köpelýär, düşünjesi açylýandyr dogan. Siz näçe gelip şeýdip gürleseňiz, halkam bara hä gürleseň bolýar diýip arkaýynlaşyp Biz girip ýaly başlaýar şeýdip. mollumlarymyzy men bara şeýdip Türkmenistanda el üstünde göterdip, enşalla iň gowy aýlyklary mollumlar alar ýaly etjek. Çünki bu mollumlar biziň Ýaşlarymyza bilim berýärler. Näme soňy 24 näme künti näme künti diýip ýekeje man künti diýip watan dönügi diýip näme aýdylýar maýysyny aýdyp bereýin. Ýurduny satyp ýurdundan geçip ýat ile gelip öz ýurdunda gününi görüp bilmän bäş kuruş diýip göt süpürip türkleň aşagynda göt süpürip ýören haramlara aýdylýar. Biz ýaly gara zähmetiň yzyna ylgap ýören künti diýlenok. Düşündiňmi erkek bolsaň ýüzüň açyk gelmeli biz ýaly. Toýmatlar. Bular bara nähili diýsene. Ol ýöne näme çörege jötje diýip 5 kuruş görmän 10 kuruş görýärler-ä gelip. Ana şu näme watan näme? Ol ar-namys näme, çagalaň geljegi näme, ahlak näme? Muny bilmeýän haýwanlar bular. Hemme zady şu wagt gözüňe sokup sokup watan näme? Ýat ýerde biz nädip ýörüs? Hemmämiz şaýat muňa. Ölüň! Mundanam beter bolsun entägem. Dogan bir minçik Ataýew bilen Graf ikiňiz erkeg-ä siz galyňda ýüzüňizi açyňda geliňde gürläň därow näme aşakdan ýazyp otyrsyňyz. Galyň erkek däl galyňda gürläňdä geliňde ýüzüňizi açyň gürläň. Hawa ýüzüňizi açyň diýilýäniň manysam şu. Jüýje sananyşyk bolýara güýzde. Şonda gereklaý size bize şu wagt gerek däl. Jüýje jüýje sananyşyk bolýara şonda gerek siz. Ýüz açyklar. Bilýäler agam şo zady şoň üçin açybilenoklar gaýratlary çatanok bulaňlaý Men bilýä açýan şoň diýdim zadyň biri. boljagy halkyň Men ýüzüne açýan diýip tüýkürjek Şöhrat üstüne gelýär. tüýjegini bilýäler bularlaý. Ýene men açýan diýdi şu tüýküre biri. Nirde açýa? Diýip Durdy bilen Türkmenistandan geldi öýdýän. Hawa gyzartjyk dur sraz interneti satýar agam Türkmenistandan gelen. Araba. Sen münbere geçip nädip geçjekdiň barada bize gürrüň beräýiň. Salowmaleýkim agam. Waleýkim Salam. Agam efiriňizi sagat ondan bäri görýän men. Häli ýapaňyzok. Maşallah. Biraz ya adboý ýokmy Nur aga? Adboý ýokmy? Aý Gije ýok. sagat ondan bäri görüp otyryn. Dežurstwo edeli agam bolmasa bilýäňmi 12 sagat sen aç 12 sagat men açaýyn. Hawa şu Aý gün bara efir Paçti gowy 12 sagadam bolandyrla. Ýapma gaýrat ediň. Keşke türkmen ogly bilen halys oýun Berimsiz bolmasa beglerden, gowy bahyl bolajak. baýlardan. Aha. Aýda, ol Arabow. Berimsiz beglerden, bahyl baýlardan, Çöle çyksaň, erkek çopan ýagşydyr. Eý, goly giň, köňli dar, çykymsyz handan, Işiň düşse, mert galtaman ýagşydyr. Aý berekella. Ýigidi ýok eder ýoksuzlyk dersi hep, Bigaýrat ýigitden gowudyr it hem. Etdiler. Beh. Gowy sözler-ä bar. Betagam ýoldaşdan, ýaman goňşudan, Ýuwaşja aýrylyp gaçan ýagşy. Wa seň sesiňden-ä şu öýdäki bakýan Betlagym ýoldaşdan, ýaman goňşudan, Ýuwaşja aýrylyp gaçan ýagşydyr. Berekella ýüregime jyzdap dur goýa gör daň bilen. Waý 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 waý. Zelili balatdan, Ölümden gaty kişi minneti. Aý sag bola. Mollalar öwürler, hep mollalar öwürler. Goýsalar bu ýagty jahan ýagşydyr. Aý sag Sag bol bagşy. Beh, gowy sözler-ä bar eken-aý o taýda. Malades Şöhrat, raýona tuzdurdyň bratok. Oňardyň wara. Miriki miri bar aýaga galdy. Näş etdiň? Şun ýaly, şun ýaly owadan sesler gelip bara gygyrsa, bir halk aýaga galaýmazmykar, eşidäýmezmikar? Ýagam sen goňşyň eşitmedik bolsa bolýar-a ýagam sesiňi. Goňşym aýdýan, goňşym meň sesim bilen ýaşap ýör. Şeýlemi ýa? Hawa. Bolýar-a. Bigaýrat ýigitden item ýagşydyr diýdiň agam. Neme, Şöhrat Aşgabatdan gatyrýaňmy Türkmenistana? Şöhrat agam birje bit birje bit bir bir zat aýdaýynda haýyş bar agam o horramsydan bolan haramhor begler ýurdy bir ýandan ýyka başlady diýýär şony aýdyp aýdyp beräýdä agam gaýrat et. Arkadaşlar men çykdym han Nury sag bol doganjygym hemmäňiz daway sag boluň. Ýagşy mollum, sag boluň. Kolaý gelsin Alla size. ýalkasyn. Allah dostumyz bolsun enşallah sag boluň. Amin. Amin dogan Mollum sag bol. gitmäkäň, mollum gitmäkäň bize-de baha goýup gidäý diýjekdim-dä, wah. Bi- Biziň edýän işimiz, Düşünmedim. biziň Şöhrada biziň köpräk edýän işimize goýberme. bäşlikmi, üçlükmi, dörtlükmi bahamyzy aýdyp gidäý, näli bir iş alyp Dogan men barşymyz. Jemal Saparowaň jorasy men dogan düşünäýiň. Şeýle bir tolgunýan diýip käýarym çykýara şeýle bir tolgunýan diýip elinden öpüp. Hany bor sag boluň. Sag boluň. Bolýa bolýa. Allah ýalkasyn Allajan. Mert ýigit, mert ýigit mert ärden öner gel gereý, namart asyl ha mert olmaz. Eý, gurduň gözünde ot ýanar gel geleý, Şagal tilkiler gurt olmaz men zade Eý södügin bileniň tilden gelgen eý Bilbil aýra düşse gülden Eý eşin adam dogany Salowmaleýkim hemmä ertiriňiz haýyrly bolsun. Ýasly şo döke başla diýen aýdyp beräýdä döke başla diýen Magtymgulyň goşgusy bar aýdym edip aýtdylar-a döke Allah ýalkasyn agam ömrüň bolsun agam. Şony aýdyp beräý agam gaýrat et. Näme? Magtymgulyň Döke başlady diýip bir goşgusy bar aýdym edip aýtdylar. Horramsydan bolan haramhor begler ýurdy bir ýanyndan ýyka başlady diýýär-ä. Goşgyň ady Döke başlady. Hawa Kazylar Magtymgulyň para goşgusy üçin Döke dyza çöke başlady. başlady. Elini sere başlady. Daway bratok daş edýäňä. Gaýrat Azat et ýaly agam ýaşuly. şol aýdymy aýdyp ber gaýrat et. Daway agam höwes etdirdiň Hemmäňiz oňa. ýeňiş bolsun. Kamera aldım göze bakma. Aý malades agam aý. Kamera açyk. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Ine Janyňyz sag hakyky barmy? türkmenler, hakyky türkmenler ine, hakyky türkmenistanlylar görýäňiz dämi watandaşlar. Sagja boluň. Aýdymçysy, sazandasy, sungat işgäri, mollumy, Hemme zat bar. daýhany, Injeýiň çagalary hemme zat bar-ow. Hawa, hemme. Şöhrat agam aýdyp berjekmi? Nämäni? Bir zatlar aýdaý bratok, ýaňy gowy aýtdyň-ow ýaňy sesiň tüweleme Gömüldi bar. derýalar, ýykyldy baglar diýip başlaýar Magtymgulyň döke başlady goşgusy bar Brooklynda aýdyp sesiň edip ýaňlanýar aýtdylar. agam. Ol Brooklynda aýdymy Amerikada bileňok şu wagt agam. sesiňi ýaňladyp otyryn goňşulara zatlara. Türkmenistanyň halk artisti diýip. Gömüldi derýalar, ýykyldy daglar, ýetimler gözýaşyn döke başlady diýýär. Şol aýdymy bileňokmy agam sen? Bilem. Aý bilýän aýtsa-da bolýar zyýany ýok. Ukudan açsa bolýar agam. Allajan Hudaýjan. Näme kynmy karaý şuň ýaly. Konserwatoriýa. Gülküp Nur aga gülüşip oturmak. konserwatoriýa açalymy agam. Açaly açaly. Bratok aýdym aýdar, sen deprek çalarsyň. Menem bir zat ederin. Şu Türkmenistanyň içinde talantly ýaşlaryň-da Arkadag diýip durmaýan, Arkadagsyz öz erki bilen talant gazanyp Güýçli güýçli alymlar döresin, güýçli aýdymçy sazanda döresin, hökman Arkadagam diýmesin, prezidentimem diýmesin, öz ýoly bilenjik şeýle bir reňkli dünýä. haýal edýän-dä ýurdumyzda, telewideniýede şu zatlar gör şu wagt pikirlenmegiň özem bir keýp berýär-dä şolar ýalak ýurtda ýaşaýanlygyňy göz öňüne getirýäň-de. Bir hili güýçli-güýçli alymlarymyz döräp dur, laborantlar güýçli, mollum güýçli, aýdymçy, sazanda, bulary hökman Arkadag diýip durmaly däl, prezident diýip durmaly däl. Güýçli blogerler döresin, ýutuberler döresin, tiktokerler döresin. Görýäňmi, şoň özem bir hili keýp berýär pikir edýäň welin. Bir arkaýyn begenişip girip çyksalar, prezidentimiz mähirlije bolsa, zalym bolmasa, ýöne basyp durmasa, bir parlamentde diskussiýalar edip dursa halk üçin, baý ine täzelik bolupdyr, ine şuny şeýdipdirler diýip, günde täze gadagançylyk, gadagançylyk dälde, mikrofon ýaman hyşyrdaýar-da biriniňki, ýaman erbet hyşş edip. Olam nerwime degýär meň-laý. Serediň, şu şo zatlary şeýdip dursalar bar-a, ine Türkmenistanda her gün täze gadagançylyklar bilen oýanýas, şeýle dälmi? Ine benzin 30 litr bolupdyr, nobat döräpdir, günde ýöne şon ýaly zat. Oň ýerine telewideniýede günde ine mundan beýläk şuň öňi açylypdyr, mundan beýläk muň öňi açylypdyr diýip gowy habarlar bilen tursak gowy dämi aýy? Ýa günde şu gadagan bolupdyr, indi bu, bu indi bu gadagan bolupdyr, ýöne bolanok, bolanok, bu gadagan, o gadagan. Gadaganystan edip goýduňyz-a ýurduň adyny. Nury aga bir iki minutjyk ýaňky diýen aýdymyny diňläýeli agam gaýrat et. Wah, bilýän däldir ýaşuly bilse aýdardy ony. Ýok men telefonda bar men telefonda goýaýyn diňläýeli ýöne gaýrat et şul aýdymy. Tapawudy ýok. Gözeldi derýalar, ýatyrdy daglar, Ýetiller gözýaşyn döke başlady. Orramsydan bolan haramhor begler Ýurdy bir ýanyndan ýyka başlady. Orramsydan bolan haramhor begler Ýurdy bir ýanyndan ýyka başlady. Şepagatsyz azan bar gury sesler, Niçe molla okan ylmy kebesler, Kazylaryň käri çelekler nazar, Bara görse gyza şoka başlady. Kazylaryň käri çelekler nazar, Bara görse gyza şoka başlady. Teşekkür ederiz. Ýa, işte böyle. Az-azda ýatyrýadyň bizi. Azajyk şeýdip nastraýeniýa Arma. Sertsa trebuýt peremen diýýär. Ýürekler Gürläp peremen diýýär. Baş üstüne gürle dost. Gel, bir birden mümkin bolsa. Ajabam-a bir zat ýazypdyr Nur aga bir ajaba zada seret-ä. Kim? Ýaşap ýöreniňe şükür et-de diýýä, ýaşa Hudaýyň beren gününi diýýä. Seň ýalylaryň arasynda ýaşap ýaşamaly. Seň ýanynda ýaşasyňam gelmeýär ajap. Birje mundy. Seň ýalylaryň arasynda ýaşap ýaşap bara. Özüňiz ýaly etdiňiz-ä zombi hemme kim o. Zombi agam bular. Şöhrat aga bir zat gürlejek diýýär hany bir diňläli hany. Nury, Garagum, Talyp. E, Talyp. Krasavçik. Ona kim bar eder, kime gerek? Ona şadymdy. E. Ona bir hmm. Fridon. Freedom, azatlyk diýmek. Öweşim. Sag bol agam sag bol. Allah ýalkasyn agam. Söweşjeň nobatçylyk bärsi. Men bara özüm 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 toý tutup otyryn hä. Aha. Şu adam bara toýuň şanyna bara ýekeje aýdym aýdyp berdi ondan soňam çykdy. Ýo aýdym aýtsaň ýatýaklaý biz gürleşip oturanymyz gowy. Sen gaýrat et kime Sen gerek daňa çenli şuýara oturdykda. sen sen gaýrat etde aýdym diňleme. Oňa Ýok sen aýtsyn. Ýok gowam aýtýara ýaşuly tüweleme sesiň original eken agam. Aý, bir şahada altyn ary, Meňzäp duran alty jora. Işden gelip agşam ary, Guýudan suw çekip gitdi. Aý berekella. Aklym aldy ýa Aklym aldy altyň biri Her bakyşy däri Eý ýüregimde şondan bäri Yşk ataşyn ýakyp gitdi. Aý, aý suw dünýädi, malym guraý, heý çyn diýdi, ýelberim nyrap, heý, içdim gyz, heý, haý, haý, bir garap, suw ýakan. Gitdi. Bogun, bogun eý. Aý sag bol. Sag bol-a. Aý Allajan Hudaýjan. Bizi güldürdiň Allajan senem güldürsin. Allah ýalkasyn agam. Baý Türkmenistanda obada oturan ýaly boldum aý. Wekilbazar etrap Mollanepesde oturan ýaly boldum aý. Görýäňizmi? Efirler hem aýdym aýtýas, hem gülýäs, hemme kimi hormatlaýas bärde. Normalny adamlary ýöne, ol ýallakylar däl. Gül ýaly gatnaşýas. International relationship bäri näme gerek başga? Aý Allajan. Gül ýaly gowy Allaha şükür. Biz Howa gowy edip bir geldim aý jemgyýet gurap kaýan. bileris. Agam, söýgi bilen, muhabbet bilen şeýle bir jemgyýet döredip bileris inşallah. Adamlar biri-birini görüp bara begener ýalak, Bir söýer ýalak biri birini şu wagt görüp bara köpüsi gorkýa kozýollar satýa biri birini ýurduň içinden satýa ol muny işläp otyr diňe maglumat berýä zat etýä ol arkasyndan şolar ýalak dälde bir normalny jemgyýet gurasyn şolar Türkmenistanyň içinde Inşallah. Inşallah inşallah. Nuran haýsyndan diýipsiň ikinji bäşýyllykdanmy? Ikinji bäşýyllyk. Haý Allah Hudaýjan. Ýeteliň aý şonda. Ýarym. Onuň bir zady bar Suat men men bäş bäş minut wagtym bar hä. Mhm. Suat galdyrdyňyz sag boluň-ow taňryýalkasyn-ow şu efire. Senem sag bol agam goşulanyň üçin. Senem sag boluň enşalla. Agam inşallah Türkmenistana baraly agam žiwoý diňlärse nesip bolsa arzuwymyza ýeteli agam. Nesip bolsa Allaň özi. Inşallah inşallah. Bir Hemme zady zat bardyr. Agam Bir zady bar. Biz Iň siz bilen beýik adam agam. Biz siz sizler bilen adam. Biz halk bilen iň adam. beýik iň beýik ýurt, iň beýik dil türkmendir. Enşalla. Şeýle beýik halky, şeýle Seljukly imperiýanyň agtyklaryny şeýle bir gorkak etdiler, şeýle bir ýere Ýo, serdiler. näme üçin bilýäňizmi? Gallyýew muny. Näme üçin muny bilýäňizmi? Mhm. Hiç bir ýurt türkmeniň halk aýdymyny aýdybilýän däldir. Hakykatdanam Ýöne kyn. türkmen, ýöne, ýöne türkmen beýlekileň aýdymlaryny aýdybilýärmi? Eý, Suat, Azr, Azerbaýjan diýeli, primer. Azerbaýjan diýeli. Şöhratjan türkmende gowy aýdym ýokda nämesini aýtsynlar daşary ýurt. Ýo bar näme üçin beýdilme Halk halk aýdymlary Eý, aýdymlary bar. diýme, eý, eý. Kän oň fanat. Aýal dogan. Aýal dogan. Nerwi ýaman dogan. Nerwi ýaman. Aýal dogan. Bu Hiç kime gerek. Sungat işgärine beý diýseň sögen ýaly bolýar diýme ony ýazar. Hawa beý diýme doganjygym gaýrat et. Şu wagt Kim türk türküňkimi ýa azerbaýjanyňkymy ýa gazagyňkymy nämäkini ýa orsuňkymy aýt men aýdyp bereýin. Ýöne meň meň aýdanymy olar aýdyp bilmez. Sebäbi siz gowy aýdyp aýtmaňyzda. Siz sebäbi düşünikli aýdýaňyz bu türkli orsla düşmeýä düşünmeýä siziň Aýtdyňaý indi şuny şeýtseň näme bolýa şu wagt indi ýanymda azerbaýjan adam otyrda gel-eý abi gel Aý gyz gezme aralyk Tünüm senden ýaralýam Gözlerine heýranam Azerbaýjan maralym. Ana gördüň. Indi Azerbaýjan türkmeniň halk aýdymy aýdyp bilermi? Aýdyp bilmez. Indi türkçe aýdýas. Eýwanana, eýwanana bardym eýwany çamur Odasına bardym eýwany hamur Uykudan uyanmış gözlerim mahmur Ömrümde görmedim böyle gelini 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 Agam tüweleme bara bir kupletde alty aýdym sygdyrabildiň-a erkek-aý sen bara. Özün bilirsen. Özüm Daş halk aýdymynyň bir gowy tarapy bar. Kime Talantliwy çelowek. Agam bir söz. Ýa bolýa, bolýa. Täjige-de gidip bolýar. Rakki joşuma, Rüzgar osbiko, Şirin zappa, Bondowad watte eýt. Super Sakaň aýdymyny aýtdyla-ow. Özüň bilirsen. Gana diýip aýdym bar. Aý neýse. Güle güle begena, begena gena gena diýýär-ä şol aýdymy aýtmaly agam sen. Efiriňizi böläýdim öýdýän-ä. Ýok agam sag bol minnetdaram. Alla ýalkasyn geleniňe, hormatyňa. Biz bizem hälden bäri otyrdyk, içimiz gysyp otyrdy. Uklap ýatyp galdylar-ow bolmasa, birki sanysynyň horlap ugrady onuň efirden çykardym men olary bara. Hor sesi. Janyň sag bolsun. Onuň käbirleri zapros iberýär, alýanam ony horlap otyrlar. Onuň efirler neme-dä watandaşlar şunda ýatyp galýa-da, gowy-da diýmek. Spokojça berýär adamlara diýmek. Koneşno, motiv. Talantliwy çelowek talantliw wa wsem diýýär bilýäňmi? Hawa. Talyp kim işleýän? Menmi? Talyp. Hawa. Eý janyň sag bolsun eý. Sag bol agam. Seňem janyň sag bolsun. Ömrüňiz bolsun agam. Sag bol agam sag bol. Sag bol sag bol agam. Kim işleýäň talyp näçe manat näçe manadamy dollaramy ýewramy nämä işleýäň aýdyp ber hany. Ahyrete işleýäs biz dünýe üçin däl. Bular dünýe üçin işleýär biz ahyret üçin işleýäs. Inşallah soňunda kassa bolara soňunda tölemeli. Şonda göreris kim näçe gazandy. Inşallah şonda hemme zat görüner. A tak ýazyberiň ýazýanyňyz uje. Onnoňam janyňam eýesi Alladyr, zalymlaň ýüregem Allaň elindedir. Şu. Näme oba. Men ine şu taýdan sizi oda berip otyryn wara, oda berip otyryn, içiňiz ýanyp otyr, edip bilýän zadyňyz ýok. Türkde bolsady, käşgä sen bir türkde bolsadyň diýýänsiňiz köpüňiz, ýöne arman türkde dälä, dogry dälmi? Dos, şäpbi! Etat жизнь kak supermarket diýýär-ä, w konce kassa ýest diýýär-ä agam şo-da. Hawa, hawa. Ýa şeýtana hyzmat edýänsiňiz ýa-da adalata, haka, Allaha hyzmat edersiňiz. Ikisinden biridir o. Başga zat bolmaz. Koneşno. Eý agam ynanaý şeýtanam bara şulardan gaçýandyrow maňa gerek däl siz ýaly diýip laý şeýtanam gaçýandyr şulardan. Agalar bir ýara göwnüm gidibidir Agalar bir ýara göwnüm gidibidir Agzy pisse dodaklaryň Bal garyjy Ysgap ýaňagyňdan eý, Tutsam goşardan, Agzy pisse dodaklaryň bal garyjy. Aý, aý, aramyza düşdi ýar eý, Dag bilen deňiz ýöräp ýetip bolmaýar, daş bolýar öýüňiz. Sabyr kararym ýok, görmesem gündiz. Bir zaman ýanyma eý, geläý sen garajy. Sabyr kararym ýok, sabyr kararym ýok. Görmesem gününi bir zaman ýanyma eý. Sag bol bagşy. Sen garajy. Allah ýalkasyn. Salam aleýkum Nizar. Allah ýalkasyn. Neme bizem bara täze kiçiräk hökümet gurdyk öýdýän bagşy Hemmäňize salam türkmen doganlary. Aleýkum selam. Hawa, agam aýdymçymyz bar, molymyz bar, doktor bar, maşallah. Hemme zat normalny. Ekonomistimiz bar Nury aga. Hawa. Kiçiräk diýmän gurdy goýýan. Hawa, hoş geldiňiz. Arma görüň otyrsyňyzmy ýigitler? Bar Türkmen boluň, bar boluň. ýigitleri. Bar bol, bar bol, bolma özüňe. Gelo, Gido. Ha, gel dogan. Gaharym. Janyňyz sag, başyňyz dik. Çaga çugalaňyz gowy, Hudaýa şükür, şeýlemi? Asman asuda, Allaha şükür gül ýaly oba. Şükür şükür elhamdülillah. Boldy boldy. Talyp Gije ýaş gündiz taboý ýaňky o zat din ugrundan aýdan sözüň üçin. Boldy. Sag bol. Hemmämiz bir lodkadadyrys. Gije-gündiz halkyň hyzmatynda. Hawa şeýdip kömek. Inşallah biziňki ýöne Şeýdi. Gowy dämi biziň gämimiz Titanigi guran adamlar Titanigi guran adamlar näme diýipdir bilýäňmi? Şul Titanigi diýýär şu gämiyi Allah-da batyryp bilmez diýipdir. Allah Tagala şu Titanigi ýok etdi. Ýöne Nuh pygamberiň gämisi hemme haýwanlary zar etdi gördüňmi? Allah bis Allanyň ady bilen guran gämisidir şol. Wa imya Allaha milosti miloserdnyý diýip gurdy, şol gämi bilen ýol aldy. Şonuň üçin kim Allaha ynanyp ýola çyksa Allah hiç haçan ýolda goýmaz. Amin. Şonuň üçin diňe öňe. Hakyky şu Allaň ýolunda ýöreýän adam aýdym aýtsyn, sungat işgäri bolsun, dogtor bolsun, molla bolsun, ýöne Allaň bendesi bolsun. Dogry dämi? Koneşno biz hemme adamy Allanyň ýaradan guly diýip gowy görýäs. Ýani biz tapawut ýok. Ynananam bolsa ynanmasada biz Allahy sewer biz ýaradylany seweris ýaradandan ötri diýýär. O Titanigem birinji gezekde batdy özem. Näçinji separynda-da däl, birinji gezek ýola çykdy, birinji gezeginde-de batdy. Hawa şo hakyky. Manysam şo Titanik şol neme hiç kim batyryp bilmeýän gämisi manysy. Inşallah Nur aga inşallah bizem Meň ýanymda bir kiçijik jigim bar. Inşallah bir Aýdymçy o-da. Ýarys agam bizem nesip bolsa. Şol ýola Titanik ýöreşi ýaly şo ýola düşeli ýöräli birinji gezek batyrarys nesip bolsa. Lotaga däl, graf, lotka. Saňa öwrederis o zatlary ýazmanam nesip bolsa. Ol seň ýalňyşyň däl, graf. Garam ýa тоже тебя s тобой. Talyp okuwçymyzam bar eken mugallymyza okatjy okadar ýaly okuwçymyzam bar eken hany aşakda graf diýýär. Aý balay dost bärde känle bratok ýani her hilek barda aýtýan alen çülen kamu ne len hemme kişi bar bar. Şöhratjan ýaňky aýdymyňa bara zat minnetdar janyň sag belentden trend bolup git sesiňem. Hawa. Däli Geleý senem bir aýdym aýdyp ber kiçikkä. Gel Däli oglanlar köňlüm ine türkmen telwas ýigitleri eýle bar gel. Aram janym watandadyr Öke öwren yhlas eýle Aram janym watandadyr. Malatsi. Bilýäs-ow bizem goşgy oýun etmäň-ow. Eý karoçi mekdepde mekdepde Saparmyrat Türkmenbaşy döwründe-de o wagtlary her bir sapaga gelýärdim diňe şo bir goşgyny aýdyp berýärdim-de mugallymym diýýärdi näme-ow talyp başga goşgy bileňokmy diýip menem Bahar Karyýewna näme hormatly prezidentimiziň goşgusyny halaňyzokmy ýo ýo gowy gowy zat diňe şo bir goşgyny tekleýärdim. O zady. Saparmyrat Talyp. Türkmenbaşynyň goşgusy. Talyp senä goşgy bilýän ekeniň men o harplykda harp berýälerä bilýäňmi? Ondan ça harpy düşdüdä maňa welin diňe şo goşgyny bilýän. Çaryň çekgesinden çekirtge çakdy, çarym ylgap çatmadan çykdy diýip. Başga goşgy bilemok men. Meň uje şu taýda magra urada gülmek bilen bar. Iki Hopba dünýe ýöredi baş. ýagşylyk ýokdur ýady. Iki dünýe ýagşylyk ýokdur ýady. Kim aglatsa ata bilen enäni. Jähennemde ýanar, Jähennemde ýanar baky dowzahda. Kim aglatsa ata bilen enäni. Aý sag Özün Nury bilirsen. maňa moderator beräýdä ýokarda laýk basyp durar ýaly. Bolýa. Spasiba. Jany sag bolsun. Başga nähili aýdymlar bar aýdyň hany. Skorpion sesim çykmana bagşyny diňläp otyryn şo şoň aýdymlaryndan öwrensemkam diýip otyryn menem skorpion. Kime Öwren gerekmi? öwren kime gerek diýýär salam kime gerek. Kime gerekmi? Maňa gerek sen waý. Kime gerekmi? Teşekkür ederim. Kapat ışığı kapat ýat. Kime gerek? Kime diýýär? Efendim. Kime gerek diýýär. Anam sana deberýän, anam saňa deberýän moderatorlyk. Saňa Berdiňmi berýän näme? Berdim, berdim. Aglap Talyp. dünýä il ýadam diýen zat onsoň agy gülkä öwrülip gider ýöne Soňra bagşyçylyga geçip gidäýdim. Gülkä öwrülmek üçin. Zajygalka ýokmy? Menmi? Aýdymçy aslynda özüm aýdymçy. Aslynda aýdymçy eken aýtsynlarla ýani tüweleme pererif hem bereliň ahow ýöne. Agam tüweleme görýäňmi? Ýurduň Nesip içinde bolsa girýär öýdýän iki dogan. hasam gyzykly bolýar agam. Meňe moderator bermediňä. Berdim-ä, bar-a sende. Ýok poluny açmadym. Gyzyl bolup dur welin ýurduň içinde girýäň öýdýän dogan sen Atda Türkmenistandan gel şol girýäň aýdymy öýdýän. aýdyp ber şulara. Gel öz türkmen oglanlaryň gel ikimiz bile aýdaly gel akylym gel. Gel haýsy aýdym aýtjagam bolsaň gel. Gel oglum, Kiçijik gel oglum, çagaň gel sesini oglum. eşitsin-ä bular. Gel. Gel Resul oglum, gel diýýän. Din Gel Resulymyň ady. Gel. Näme aýdym aýtjak? Ýaňkynymy? Gelo. Aglap dünýä inýär adam diýen zat, soňsan agy ýok. Onsoň agy gülkä öwrülip gider, ýöne welin gülkä öwrülmek üçin ýurt abadan, durmuş çaglaşan gerek. Aýtjakam. Bol özüňkini aýdaý, öz aýdymyňy aýdaý. Saman satyp duruň. Gel men geldim, sen gelmediň diýdi. Bellär. Ýigitlerimiz samanjy oturyň. Kiçjik aýdymçymyz bar bärde ýöne entäk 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 halk aýdymlary öwrenýär. Nesip bolsa ýene on ikiden soň görüşeris. Nur aga Talyp. Sag bol sag bol Hemmäňiz. minnetdar. Inşallah. Aý indi Samanjy oturyň. Adios. Ýadanlar ýatsyn, turanlar täzeden olar gelsin, men çalşyn nobatçy biz otyrys. No, narýadda biz. Tamam tamam hadi görüşeris kendinize Agam iyi bir bakın. azajyk deme janyňyz sag bolsun. Aldyk indi temamyza Aa, dolanyp mümkinmi geläýdik. Nur aga siziň hakyky adyňyz Mekana däldir-de. Ýok, men Nuranna, Nurmuhammet Annaýew. Janyňyz sag bolsun. Hä, zapuçit etdim biri bilen, bagyşlaň onda. Ýok, ýok, Mekana däl. Wally Nur aga. Nurly adam göreňokmy Nury. doganjygym. Talyp. Talyp aýdym Talyp. ýokmy? Aýdym aýtjak kän. Men menmi? E bolýa aýdym aýdyber. Bir Men mümkin bolsa. Ha. Talyp Nury. Meniňe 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 talandym ýok o o tarapdan. Men aýdym aýdamok Basam a ýaly etmesem Aýdym bolmaz. diňlemänimem epesli wagt boldy. Aýdym Janyňyz ogam sag zadam bolsun edemok. e. Men Ýöne diňleýän öwrendim. aýtsaňyz diňläris. Men Hä, sag bol, sag bol, minnetdar agam Şöhrat Sag bol agam, agam sag sag bol. bol. Allah Janyň ýalkasyn. sag bolsun minnetdar Janyň saglygy. goşgyň üçin. Ene Minnetdar. Şöhrada Dawa. aýtdyryň Şöhrada. Dawa ýaşa. Şöhrat bir halk aýdym aýtsana. Ýüreklerimiz pytyrdap açylyp gitsin-de. Bana. O zady bileňokmy? Görüp gitjek bolup Ýa durdy ol. Resulallah şony bileňokmy? Ýa her kim öz ýaryndan eý, her kim öz ýaryndan eý, Tapjak bir kemal, Aşyklaň üstünden aýry, Öwsüp dur şemal. Esengulla Bibijan, eý, Esengulla Bibijan, Etrekde jemal, Olam seniň ýaly, eý, Däl Oraz bibi. Bibi, Bibi, Jan Oraz bibi. Janyňyz sag bolsun. Sag bol agamjan. Bir wagtlar Bibijan diýip bir aýdym bardymaý, Bibijan bibi elimde näme diýip bir hiljek aýdym barda. Bibi hot skoko ne bibi vse ravno bibi diýýär brato. Ýo näme Ay jana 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 jana. Aýagam goýsana. Ýo ola ola. Bibi bibi can bibi can sene kurban bibi. Bibi bibi can bibi can sene kurban bibi. Şomy? Läle kakyp bilýän ýokmy diýýär. Gördüňiz dämi watandaşlar ine biziň aramyzda sungat işgärlerem bar, mollumlaram bar, okuwçam bar. Hawa siz welin şol o bir multik bar-a öküze öküze şol iň soňunda Şomurka. Ýa multik bar öküzde öküze kaka diýýär neme iň soňunda zol ahyr soň bildiň diýýär zol eje diýdiň özüň diýýär şoň ýaly. Watandaşlar ýagny bizler watandaş bizler watanyň halky biz şu halk biz şoň üçin Aman oturyň. Hany Gurbanguly Serdaryň otursyn şeýdip halk bilen oturyp gürleşip bilýän bolsa. Aman oturyň. Oturyp bilýän. Talyp. Bora minnetdar. Sag boluň. Daway bratok janyň saglygy. Saglygyňa. Sag Minnetdar. Nury. Täzelikleri Oglanlar garaşyp siz ýurt daşyndamy? Hawa. Janyň sag bolsun. Sag bol agam Siz minnetdar. ýurt Talyp daşyndamy? Hemmäňizemi? Amerikada men Gollandiýada Nury her aga kim bir senem ýerde. Birinji sapar Siz birinji sapar görýäňizmi bizi? Hemmämizem ýurt daşynda dogan. Hmm. Birinji sapar görýän bolaýmasa? Birinji sapar Hawa görýäňmi men bu doganjygym? efire ýaňky keşbet tarapdan girdim. Hmm. Hä doganjygym. Wah Keşbedeme doganjygym wah. çatylmadykdy bu efir täzeden. Wah doganjygym wah wah wah. Wah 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 wideo sahypalaryma bir aýlanyp Ýok çyksaň. Talyp. Sahypama bir aýlanyp çyksaň näme bolarka bir bilýäňmi? Bir diýäýme birden dogan wideolary görüp. Waý meni bagyşlaň ýalňyş gelipdir diýäýme. Ýalňyş giripdirin gapa diýip bagyşla Näme we. üçin beý diýmeli? Ýok, Hiç hili biz erbet indi zat bäri diýemok. syýasat gürleşýäs-dä, Ýok, näme Türkmenistanyň üçin? syýasatyny. Ynsan bolan özüňçe ynsan bardyr. Ýalňyş gel, dogry gel ol bara. Özüň Ýok, adam doganjygym. bolsaň her ýerde her her kimem adamdyr. Ýok le o sen sen Bendesi şeýle bendesinden gorkmaz diňe Allahdan gorkar. Näme kanun Maşallah. pozanok. Hökümet namart bolansoň mejbur şunýalak bolýa. Bolmasa hökümet aslyna seretseň 42-nji madda seretseň pikir azatlygyny kepillendirip dur. Näme üçin ýerine ýetirenok? O ene beýleki madda 70 näçinji madda diýýär ki prezidentiň maşgalasy diýýär hökümetiň gaznasy bilen diýýär kepillendirilendir diýýär. Aý o maddany ýerine ýetirýäňiz aý birkemsiz derrew. Tüweleme. Maşgalaňyzy şu şu gazna bilen milli hazyna bilen ýer Bunda näme üçin Dogan seredeňzok? Gaty arkaýyn bol bizden saňa erbetlik gelmeýär. Gaýtam biz halkymyzy gowy görýän söýýän adamlar. Halkymyz üçin herekete geçdik. Inşallah senem biziň ýanymyzdadyrsyň ýany. Tamam. Ýani biziňki birazjyk bar-a, bagşy, bagşylar, sazandalar geldi-de ýöne tanaýansyňyzlar-laý, tanaýansyň-a dogry dälmi meni ýa Talyby öňden? Ýok, ýok, men aýdýan-a bu keşbe tarapdan girdim men, keşbede çatylmadyk be, bu diýdim Nury, Nury aga diýip geldi welin diýdim, bu meň keşbedimde, mende näçe müň sany keşbet bar, ýöne bu keşbet gelmedi maňa. Men seretdim, oho, bu täzemikä? I açdym, diňledim, girdim i Talybyň aýdan sözüne şta boýum. O wagt diz barada gürledi, men ony haladym. Sag bol. Doganjygym, sen bir zat aýdayyn, bu keşbet üýtgeşik keşbetdir, şony ýatdan çykarma. Şeýle ýany. Allatagalaň özi Maňa öňüňden zarar çykaraýmasyn bermez dämi? diýýär. Ýok, bermez, bermez. Näme üçin bersin aý, näme o? Adyny aýtsaň Hudaýa boldy şu şükür. sorag berýänleriň. Medine meň adym. Boldy Ta Medine talyp jan. aýdaryn diý göni. Azar berseňiz talyp aýdaryn diý boldy azar bermezler. Telefon nomerini Talybyň berseň adyny boldy berýin. şol adamyň. Tamam. Telefon nomerini ýa adyny Boldy aýtsaň boldy Talyp başga zat mundan gerek. beýläk Neme ikimiz diýerler? radnoýda. Azar berseler meň adym beräý diýerler şon ýaly azar Koneşno. berseler talybyň adyny berýän. Kamera çekýän boldy ugrat diýetik bar. Üç arkasyny çykarýan göni iki üç günde. Aýşa. A, taryp boldy. Neme diýýäň? Medine azar berýänler seni kowalap ýöremasa, sen indi žalba etmäne, arz etmäne, goragçy tapmana geläýdiň öýdýän diýsene. Hawa. Aý Aý boldy. näme? Ömrüňiz bolsun türkmen doganlar esasy. Hawa. Bizem şu gülşüp Allajan degişip sizem otyr bara biziň watan ýurdumyza öz watanymyza geliň sag-amanja. Gelme niýetiňiz-ä bardyr-a türkmen ilimize. Bar, bar. Koneşno, Bolmazmy? koneşno. Inşallah, inşallah. Iň uly arzuwymyz şol. Ýöne bu sil ýaly gelersin inşallah. Inşallah bararys dogan inşallah. Az galdy nesip bolsa bararys. Geleweriň eý türkmen gerçeklerimiz geleweriň öz watanymyz ýaly. Men gyzam bolsam aýal maşgala bolsamda ýurt daşyna syýahat etmek gowy zat ýöne men maňa diýýärler köp adam türke gitmelä Rossiýa gitmelä işlemäne ýok men zenan men erkek däl men zenan bolsamam abraýdan galsam abraýa galsamam öz türkmen ilimde bolaýyn dogry dämi. Hawa hawa Medine dogry aýtýaň. Gaty dogry aýtýaň Medine. Oňňudyň bolsa, oňňudyň bolsa öz ýurduňda galsaň gowuda wah welin hemme kişi başaraýýa muny. Iş tapaýanok. Ýok, doganjygym beý diýmek bilen aýdýan-a, her kimde her hili ýagdaý bolýar. Men öz türkmen gyzlarymyzam ýazgaramok. Men türkmen erkeklerimize Allajan şularyň jany sag bolsun hemme ýurtlarda türkmendigine buýsanyp baýdagymyz parlaýar asmanda. Ýeňiji bolup gelenimizem täze ýakynlykda tiktok nemelerini görüp otyryn ýeňijilerimizem görýän at abraýly okap ýören işläp ýören ýigitlerimizem görýän erkek ýaly özüne namysyny gorap ýören gyz zenanlarymyzam görýän. Hemmesinem gowy görýän öz watanymyzyň adamy. Hiç ýazgarmok. Ýöne öz türkmenlerini öz türkmenlerini ýaňky moral taýdan düşürip ýa eýle beýle kiçeldýänleri welin bagyşlap bilemok. Olary diňe Allajan bagyşlasyn boldy. Köpüsi gözeneklidir şu wagt. Dogry aýdýaň doganjygym. Käşgä bara käbir türkmen erkeklerimiziňem düşünjesi seňki ýaly bolsadyda. Hawa. Aý sen aýtma men kän duş gelýän. Men kän duş gelýän onýaly zatlara ýöne Allaň özi neme etsin-de, rehim bersin-de. Hawa, Allaň Salam özi Nury. Skarpion salam. Bir topar aýalça ýok Soňky erkeklerden gelenler. gaýtam aýal gyzlarymyz mujik bolup çykýarlar. Hawa käbiri bar şon ýaly. Aý menä bara. Näme diýip bu wagt bu döwürde özüňe jogap bermek kyn. Şoň üçin her kim öz synasyny, ýakasyny ysgap gürlese gowy-da. Men şoň üçinem Hawa. özümiň halamaýan zadymy ile öwretjegem bolamok, akyl berjegem bolamok. Halaýan adamyma diýýän, eýle-beýle bolma diýsem, mysapyrsyrap, akyllysyrap diýip başlaýarlar maňa. Ondan aý bolýa özüň bilýäň. Alo. Alo, hoş geldiň Skorpion. Salam. Skorpion. Selam aleyküm millet. Aleyküm selam. Nury aga salam. Waleyküm selam. Gowmy dostum näli? Ýagşy Allaha şükür. Gowmy özüň? Gowmy jan saglyklar? Gowy gowy Hudaýa şükür sizler näli? Talyp Türkmenistana gidip geldi öýdýän ha oturyp. Türkmenistana gidip geldi öýdýän. Ben yo aýdym aýdaýyn ikirinde menem äldi neme etdim-le ony almadyňyz-la. Hä. Aýt agam aýt senem diňläli. Ýo başga aýdym aýtjakdym-da borla indi. Ýaňky çykyp gitdi ho. Wah seň nemäň bar-a şol nemäň Baglanyp bilmedi tiktoga bilemok girýän ýalak bolýa onuň çykýa. O wagtky nemede nomerden girip durdum-da ondan şondan girip çykandyrlar. Aý bolýa gülüşdik Odur budur degişdik. magazyna çykyp. Sag bolsun biziň efirlerimize gelip reňk goşduňyz hemmäňize Alla ýalkasyn. Ine agam, serediň gaty görmäň kime jogap berip bilmeýän bolsaň. 964 sany adam ýazypdyr. 964. Tiktokdan a? Hawa tiktokda her kime jogap berip bilmeýän elimden geldigiçe jogap bererin inşallah her gaty görmäň gaýrat ediň. Kän adam ýazýar ýöne jogap berip gaty görýän. Ha. Nury aga talyp men kän oturyp bilmerin. Boldy Sebäbi boldy men dostum sag TTM bol. içinde. Bilýän bilýän agam. Agam guýrugym yzym adamdan doly. Bilýän Boldy boldy. bilýän a. Bilýän a bu siziň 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 maşgalaňyzyň siziň maşgalaňyzyň şu halkyň öňünde eden hyzmatyňyz uludyr. Muny bilýändiris. Bilýänler bilýändir, geljekde-de nesip bolsa tutuş türkmen ilimize-de tanadarys, ony içiňe salyp ýörme, öýkeläbem ýörme, bardyr bilýänler siziň gadyryňyzy, nesip bolsa öwezini dolarys enşalla watan halk bolup, çünki uly işler edildi-da, Alla ýalkasyn sizlerden. Size-de minnetdar, Taňry ýalkasyn agam. Sag bol ýany şoň üçin Ol ol salam selim kesip daşlaşyp ýörenlere seretmeginiň oňa derek nesip bolsa tutuş türkmen halky ýanyňyzdadyr ýany. Ýok ýok agam men siz bilen salam selik kesmerin-ä. Enşalla sag bol men. Arkaýyn boluň kim kim. Janyňyz sag bolsun agam. Galýa. Allah ýalkasyn bor. Bor agam sag boluň. Daway ýagşy sag boluň. Hawa. Nury aga. Sag boluň. Nury gara. Men ýapjak agam efiri. Giç boldy uje bu gün bara. Ýaman ýadadym çotur. Ýapalyň ýatalyň menem süýneýin o sagat mende altyň ýary bolupdyr Gollandiýada. Hawa. Hemmäňiz sag bolsun. Daşary intägem garaňky ýöne daşary. Sag boluň ýigitler bunýaly efiriňiz üçin gaty gyzykly boldy gohlaşyldam aýdymam diňlendem gülüşildem düşündirildem gaty täsirli gyzykly boldy. Dört pasyl bar içinde. Sag boluň sag boluň. Episodny boşrak şu günler. Ertir altynjy gün bazar gün açaly aga oturaly näme gaýtam gelsin adamlar goşulsyn gürleşeli zat edeli tanşaly näme görýäňmi her kim gelýär şu wagt olar etýär gürleşýäs gül aýdym aýtýan bar zat etýän bar ine jemgyýet şu diýmek. Efir açylany bäri 200-den aşak düşedok aktiwa seret şu wagtam 200 bolup Elhamdülillah brat elhamdülillah inşallah mundanam gowy bolar inşallah mundanam kän bolar. Amin. Amin. Köp sag boluň. Men ýapýan efiri. Allaha emanet boluň. Inşallah ertir açarys. Ertir diýýänim ýani şu gün bizde ertir sizde şu gün. Agşam. Bor brat. Allaha emanet senem Allah gorasyn. Dawayçy sag boluň. Sag boluň. Janyňyz sag bolsun. Watandaşlar serediň ynha men daşarda gap garaňky daşary görýäňizmi Türkmenistanda şu wagt on bolýamy näçe bolýa sagat ýapýagty bolmaly la o taýda ine Ine daşarda şu wagt men görşüňiz ýaly gap-garaňky. Ýa o taýda bolyn gündiz. Gündiz 10 bolsa ýagty da znaçit. Bäri bolyn tüm garaňky. Ýa dünýäniň dünýe daralýar gitdigiçe. Dünýe daralýar gitdigiçe watandaşlar. Tak şto informasiýalar hem tizlenýär. Dünýe daralýar diýýänim, dünýäň ol ujundan bul ujuny sekuntda görýäs. Okuwçy wagtymyz öýümizdäkiler bilen telefonda gürleşip bilemzokdyk biz daýyn. Serýozno bir gudaçylyk gürrüňimiz baram bolsa edibilemzokdyk. Ana indi welin internetde müňler bilen salamlaşyp, tanyşyp dünýe gitdigiçe globallaşýar. Ýagny serhetler aradan aýrylyp internetleriň üsti bilen bir hili dünýe kiçelýär diýeýin-de. Çünki uçarlar çykdymy, ondan bäri internet çykdymy, informasiýalar, surat ibermek, poçta ibermek bir hili tizleşdimi, dünýe bir hili uzak aralyklar ýakynlaşýar diýjek bolýan-da. Şonuň üçin bulam diktaturalara zyýan. Diktaturalar bunun ýaly ýerde-de durup bilenok. Şonuň üçinem diktatura ýykylaýmaly. Gitjek ýeri ýok. Diktatura ol öň öň aňsatdy. Telewideniýe, radio elindekä, kontrolyndaka, propaganda elindekä. Gurbangulyň şunsy işlemedi-dä şoňa, şunsy. Oňa şunsy işlemänsoňam jezasynam çekmeli bor-da, näme etsin. Kim oňa Ogurlyk et diýdi, kim oňa kanundan çyk diýdi, indi ynha indi yzyna-da gaýdyp bilenok. Hawa. Demokratiýa-da getirip bilenok. Çünki getirse özünden başlanýar. Şonuň üçin hem diňe gysmaga borçly ol. Gysdygyça-da bir gün gaýka ýerinden gopýar. Bir günem gaýka goparam. Ondan soň görerem-dä, görmeli gününi. Onda bolýa watandaşlar, sag boluň minnetdar. Ýutuba-da goýarys bolýa. Oram, sag boluň. Saglygyňyz. Minnetdar. Sag boluň. Sag boluň minnetdar saglykda görşeliň. Kimiňize gündiziňiz haýyr, kimiňize gijäňiz haýyr, kimiňize ertiriňiz haýyr, karoça. Bizde gije agam entegem. Bizde gije. Mende Türkmenistanda gündiz. Hawa. Bolýa sag boluň. Agşama çenli. Dawaý ýagşy. Bolýa, ben goýjak.